Çary Aşyr. Ekizler, roman. Magaryf neşirýaty, Aşgabat şäheri 1977-nji ýyl. Kerwenbaşy hem onuň ogullary. Tutlygala obasy baýryň etegini tutup ýatyrdy. Zümrüt dagyndan akýan çeşmäniň çüýşe ýaly serin suwy dar jülgeleri söküp, aşaky ýapgytda öwrüm berip obanyň edil depesinden inýärdi. Suwly ýaby gapdallap bu obany başdan-aýak kesip geçýän uly ýol, Garagumuň jümmüşini çöşläp tä Hywa çenli uzalyp gidýärdi. Kerpiçden salnan oba mekdebiniň jaýy köçäniň gyrasynda agaryp otyrdy. Artyk mugallym klasa giren badyna okuwçylar ýerinden turdular. Olar salamlaşdy, soň ýene oturdy. Mugallym gara tagtanyň garşysyndaky stoluň başynda oturyp, okuwçylara göz gezdirdi. Sag hataryň üçünji partasynda oturan oglanyň gür gara gaşlaryna, syh-syh gezelişip duran kirpiklerine, gyýtagrak gara gözlerine siňe-siňe seretdi. Soň çep hataryň üçünji partasyna seredende, Artygyň gözi ýaňka meňzeş oglana düşdi. Olaryň saçlaryny beri aýry-aýry günlerde syraýsalar bolmaýarmy? Bularyň gara kellelerem birmeňzeş, boýlaram deň diýip mugallym içinden zeýrendi. Ikisiniňem ak gaýma tahýasy, akja köýnegi, garaja balagy bar. Bular edil bir almany iki bölen ýaly. Olaryň meňzeşlig-ä meňzeşligi, geýimlerini beri meňzeş etmän aýry-aýry etseler bolmaýarmy? Sag tarapky Ýusup, Çep tarapky Ahmet bolaýsa gerek diýip, mugallym çen etdi. Ol hemişekisi ýaly klas žurnalyny açdy-da, okuwçylaryň spisogyny äwmän okap başlady. Ahmet Gannymow. Sag hatarky partalaryň biri şakyrt etdi. Mugallym göz aýlasa, hälkileň biri dim-dik dur. Men diýip, ol oglan batly gygyrdy. Hä, ýene ýalňyşdym-ow diýip, mugallym içini gepletdi. Ahmediň ýüzüne seretdi. Ýaş oglan edil agaç ýuwdan ýaly başyny dik tutup, ýiti nazaryny mugallyma dikip durdy. Otur. Ahmet çalasyn oturdy. Ýusup Gannymow. Çep hatarky partadan bir oglan edep bilen dik galdy-da, Men diýip, eşidiler ýaly jogap berdi. Bi çagalar beýle meňzeş bolaýmaly däl ahyry diýip, mugallym nägilelik bilen pikir etdi-de, Ýusubyň gara gözlerine äňetdi. Otur. Ýusup emaý bile oturdy. Soň mugallym ýene şo klas žurnaly bilen okuwçylaryň adyny okap, hemmesini ýekän-ýekän turzup oturtdy. Okuw kitabyňyzy çykaryň. Okuwçylar kitaplaryny çykaryp partanyň üstünde goýdular. 32-nji sahypany açyň. Myrat, oka. Bir tokarja oglan ýerinden turup, sakyna-sakyna okady. Bolýa, otur. Aman, indi sen oka. Olam turup, hetjikläp zordan okady. Mugallym soň ýene birnäçe oglan okatdy. Ahyr okamak gezegi Ahmede ýetdi. Ahmet! Parta şakyrt etdi. Mugallym seretdi. Oglan eýýäm dim-dik dur. Oka! Mugallymyň mylaýym gözlerine Ahmet ýiti gara gözlerini dikip okamaga başlady. Baga bar, alma al, mugallym. Ahmet, maňa seretme-de öz kitabyňa seredip oka diýdi. Oglan öňküdenem çalasyn okap ugrady. Beýle ýat tutmak gerek däl. Kitabyňa seredip, sözme-söz yzarlap okamak gerek. Bäşinji setire seret, bazara bar, bal al diýip, şo ýerden yzyny oka. Baga bar, alma al diýip, Ahmet sapagyň başyndan başlap, bäşinji, altynjy, ýedinji setirlerinem ýene-de zybyrt-zybyr edip sanap, ahyryna çenli baryny birbada okap çykdy. Kitapda özüne berlen sapagyň ähli ýerini Ahmediň ýatdan okaýandygyna mugallymyň gözi ýetdi. Klas şüwlümlendi. Okuwçylaryň arasynda gülenem boldy. Onýança Ahmediň ýanyndaky tokar oglanyň agzyndan gan sarkyp başlady. Mugallym, Gurban, agzyň ganaýa-la, saňa näme boldy diýip sorady. Gurbanam, başgalaram o soraga jogap bermedi. Mugallym soragyny gaýtalady. Ýene hiç kimden sesat çykmady. Ahmede meňzeş oglan ýerinden turdy. Hä, Ýusup, näme diýip mugallym oňa çiňerildi. Gurbany Ahmet urandyr. Otur. Ýusup oturdy. Ahmet, Gurbany sen urduňmy? Parta şakyrt etdi. Meň okaýşyma pyňkyrmasyn! Klas tagtasynyň öňüne geç. Ahmet düňk-düňk edip mert ädimledi-de, klas tagtasynyň ýanyna geçip durdy. Ýusup oka! Ýusup ýerinden turup howlukman düşnükli okady. Jigiňe-de şuň ýaly edip oňat okamagy öwretseň bolmaýarmy? O meň jigim däl. Agaňmy? Agamam däl. O meň bilen ýaşt. Men sapagymy oň bilen bile taýýarlanýan. O kitabyna seretmän öwrenýär. Ol tiz ýat tutup, menden çalt okaýar. Ahmet seň bilenem uruşýarmy? Ýok. Başga oglanlar bilen uruşma diýip, Ahmede akyl berseň bolmaýarmy? Ol degmedige degenok. Emma oňa degäýseler, ol ony örän gaty urýar. Käwagtlar meň diýenimem edenok. Obanyň çagalarynyň köpüsi ondan gorkýar. Mugallym Ahmede syn etdi. Bu wagt ol okuwçylaryň üstünden uzak bir ýana seredýän ýaly, ýüzüni ýokaryk tutup, sarsman durdy. Arakesme wagtynda okuwçylaryň bary klasdan çykyşyp gitdiler. Mugallym bolsa az salym Ahmet hakda pikir edip oturdy. Ahmet degmedige degmeýän bolsa, onsy ýagşy. Öz akylsyz oglanam däl. Okuwynam öwrenmäge çalyşýar. Emma ýat tutmasy bolmaýar-da. Bi ekiz doganynyň täsinligini. Ekiz bolanda, ýönekeý iki dogan ýalam bolman, bir-birine has mähriban, has ýakyn bolýar. Ýusup bilen Ahmet agzybir. Bular bir-birine näçe meňzeşem bolsa, bulaň häsiýetleri meňzeş däl. Ulalansoň bulaň her haýsysy özboluşly bir hili adam bolup ýetişer. Ahmet, daşarda hiç kim bile uruşmagyn. Bar gitde senem dynjyňy al diýip mugallymyň özem daş çykdy. Ahmet hol aňyrda duran Amana tarap ylgady. Aman Ahmetden has ejizdi. Ol gorkusyna gaçybam bilmän sandyraklap başlady. Häý, Ahmet, meni urma. Men gülmedim ahyry. Gaýdyp gülmäýin, maňa degme-eý. Ahmet Amana degmedi-de, bir çetde keýerjekläp duran Myrada topuldy. Myrat Ahmetden has daýawdy. Onuň özüne tarap ýetip gelýänini görüp, Myradam ökjäni göterdi. Ol sap atyp gaçýar. Ahyr gelip Ýusubyň ýeňsesine bukuldy. Kowup gelýän Ahmet Ýusuby görenden biraz gowşady. Pete-pet gelen Ýusup oňa bir zat-bir zatlar aýtdy. Ahmet az salym durdy-da, birdenem beýleki tarapdaky top oýnap ýören oglanlara goşulyp oýnap başlady. Arakesme gutaran badyna okuwçylar ylgaşyp klasa girdiler. Öz ýerlerine oturdylar. Mugallym gelende, Myradam oň yzy bilen klasa girdi-de, öz ýerine oturdy. Hasap depderleriňizi çykaryň, galamlaryňyzy alyň. Ahmet, klas tagtasynyň ýanyna bar. Ýazyň. 85-den aýyrmaly 62-ni. Ahmet tagtanyň öňünde gymyldaman durdy. Mugallym oňa garap çalaja ýylgyrdy. Eliňe ýeke al. 85-den 62-ni aýyr. Ahmet tagtanyň ýüzüne 23 ýazdy. Ýok, beýle däl. Hemme sanlary ýaz. Soň aýyrmak alamatyny goý-da, düzgün boýunça aýyr. Ahmet ýigrimi üçüň üstünde kese çyzyk çyzdy-da, ýokarsyndanam segsen bäşi, altmyş ikini ýazdy. Mugallym seredip, Hä, bolýa-da, bar ýerinde otur diýdi. Ýyl geçdikçe Ahmediň okuwa yhlasy güýjedi. Sapaklar barha çylşyrymlaşdy. Ýat tutmak bireýýäm unudyldy. Emma onuň gyzmaly göli gowşamady. Ol öz klasdaşlary bilen indi uruşmaýardy, gaýta, olaň arkasyny alýardy. Ahmet dördünji klasda okap ýörkä ýatdan çykmajak bir waka boldy. Iň soňky sapagy okap klasdan çykan oglanlar Şagulynyň semiz ak eşeginiň bir gök eşegiň gerşinden agyz urjak bolup, ony zyrryldyp ýörenini gördüler. Okuwçylaryň arasyndan çykyp, eşeklere tarap okdurylyp barýan Ahmedem gördüler. Emma onuň nähili edip ol daýaw ak eşegiň art kümpüjine gonany weli saýgarmadylar. Ahmet eşegiň başyny bärik öwrüp, mekdebiň öňündäki giň meýdançadan ikibaka ok kesdirme geçip başlady. Eşegiň daýawlygyna, suslugyna okuwçylar höwes bile seredýärdiler. Mele baýtaly kolhozyň peýdasyna geçensoň, Şaguly bu ak eşegi bilen gaçgaklyk edýämiş diýýärler weli çyn bolsa gerek. Şu eşek her bir atdan güýçlüdir hem çydamlydyr diýip, mugallym çak etdi. Mugallymyň syn edýänini duýup Ahmet eşekden böküp düşdi. Onýança Myrat ylgap baryp, ýaňky eşege mündi. Ahmediň çapyşy ýaly edip, Myradam eşegi ikibaka çapdyrýardy. Bu tomaşanyň üstüne bir ýerden Şagulyň ogly Işanguly geldi. Myrady tutjak bolup yzyndan kowalady. Emma eşek oňa dyz etdirmedi. Ahyry daljygyp, lüti çykan Işanguly mekdebiň golaýragynda bir ýerde oturdy. Itiň dem alşy ýaly haslap çalt-çaltdan dem aldy. Telpegini ýerde goýup, onuň içinden ullakan gülli ýaglygy çykardy-da, ýetişibildiginden ýasy ýüzüniň, gyzgylt boýnunyň derini süpürmäge başlady. Birdenem eşek çapdyryp özüne tarap ýetip gelýän Myrady görüp, zöwwe ýerinden turdy-da, onuň öňüni gyýalap ylgady. Myrat, Myrat, düş eşekden! diýip, haýbatly gygyrylýan sesi eşidip, Myrat eşekden böküp düşdi. Daýaw Işanguly Myradyň ýakasyndan tutup elindäki jygar çybyk bilen ony saýgylap başlady. Çybyk her degende Myrat jynssyz-jynssyz şyrlaýardy. Onýança Ahmet okdurylyp baryp Işangulyň ýakasyndan iki eli bilen berk tutup, özüne tarap batly çekdi-de, böküp onuň eňeginiň aşagyna berk süsdi. Işanguly arkanlygyna serrelip gitdi. Ahmet baryp heniz galmaga ýetişmedik Işangulynyň içine köwüş daýaw bilen depmäge başlady. Bu ýagdaýy gören okuwçylaram, mugallymam olara tarap ylgady. Ýusup öňürti gelip Ahmedi saklady. Işanguly ýerde çabalanýardy. Mugallym Myradyň köýnegini serpip, onuň arkasyna syn etdi. Jygar çybyk Myradyň ýagyrnysynda dört-bäş sany çylgym-çylgym gyzyl yz galdyrypdyr. Iki sany daýaw oglan Işangulyny goltuklap, awşanakladyp öýlerine tarap alyp gitdi. Bu waka Tutlygala obasyna günübirin ýaýrady. Işanguly birnäçe wagtlap awşanaklap, kynlyk bilen ýöremeli boldy. Myradam köp wagtlap arkan ýatyp bilmedi. Emma gandymlar bilen şagullaryň arasynda gadymdan gelýän duşmançylyk güýjedi. Olaryň arasyndaky dawa entek Ýusup bilen Ahmet dünýä inmänkä başlapdy. Ol jetleşigiň nähili ýüze çykanyny gepiň gerdişine aýdyp geçeris. Ýusup bilen Ahmet entek tomus rugsadyna çykmanka, garry atalary Amanmyrat agyr syrkawlapdy. Şonuň üçin bu ekizleriň ikisem klasda sus oturýardy. Arakesme wagty olar örän ümsümdi. Bile okaýan okuwçylarynyň bary bulaň ýagdaýyna gynanýardy. Her gün irden mugallym Ýusupdan Amanmyrat aganyň ýagdaýyny soraýardy. Ýaz paslynyň başydy. Meýdan otlary ýaňy oýanyp başlapdy. Mugallymyň bu gezekki soragyna Ýusup öňküsi ýaly ýagşy, oňat diýip sypaýyçylyk etmän, Şol bir ýatyşy. Atamyň ýagdaýy öwerlikli däl diýip, gaýgyly jogap berdi. Klasda okap otyrkalar, Ýusubyň gulagyna erbet ses gelen ýaly boldy. Emma sapak düşündirip duran mugallymyň gürrüňi bilen gowy aňşyryp bilmedi. Ýene bir salym diňşirgenip oturdy. Ýöne hiç zat eşidirenokdy. Äý, gulagymydyr-la diýip, Ýusup öz-özüne göwünlik berdi. Klasyň gapysyndan gara telpekli bir adam boýnuny uzatdy. Onuň gür mäşbürünç sakalyny, pişge ýaly gara murtuny görüp, Durdymyrat agany okuwçylaryň bary diýen ýaly tanady. Ärisiniň ýüzi açyldy. Mugallym okuwçylaryň bolşundan bir zat aňdy-da, gapdalyna öwrülip gapa seretdi. Mydam çagalar bilen oýnap-gülüşip ýören adamynyň ýüzi gaty salykdy. Bu ýagdaýy aňan çagalaňam ýüzleri biraz sallandy. Durdymyrat ýuwaşjadan bir zat diýdi welin, okuwçylar eşitmedi. Emma mugallym derrew stoluň ýeňsesinden turup daş çykdy. Klasdakylar olaryň daşarda näme gürrüň edýändiklerini aňşyryp bilmediler. Mugallym çykandan soň klasda oturan wagyrdy olaň hümürdisini eşitdirmeýärdi. Mugallym klasa geldi. Onuň ýüzi bir zady gaty gynanýana meňzeýärdi. Okuwçylaryň wagyrdysy kesildi. Ol Durdymyratdan erbet habar eşidendir diýip, oglanlaryň käbiri pikir etdi. Ylaýta-da o ýagdaýdan Ýusup gorkýardy. Sebäbi Durdymyrat onuň daşkyrak agasydy. Onýança-da mugallym, Ýusup, Ahmet, kitaplaryňyzy, kagyzlaryňyzy, galamlaryňyzy ýygnaň-da, öýüňize gaýdyň diýdi. Klasyň içi edil dym-dyrs oýnalýana döndi. Iki sany deňje oglan gapydan çykyp gitdi. Mugallym uludan dem aldy. Soň ýene öz işini dowam etdi. Durdymyrat Ýusup bilen Ahmedi gaty gowy görýärdi. Olar bilen bir hili gyzykly gürrüňler ederdi. Olara degip gülerdi. Garaz çagalara duşsa, ylaýta-da bikisine duş gelse, ol örän şatlanýardy. Emma bu gezek welin, bular bilen onuň işi ýok. Ýüzüni aşak salyp bir agyr gaýgynyň astynda galan ýaly bolup barýar. Ýusup onuň gözüniň süpürenini gördi. Emma hiç zat soramady. Durdymyradyň bu bolup barşyndan Ýusup bilen Ahmedem agyr alada galyp, seslerini çykarman, ýüzlerini sallap oň yzyna düşüp barýardylar. Ýusup bilen Ahmediň kakasyna Tutlugala obasynda Gandym başlyk diýerdiler. Sebäbi ol kolhoz başlygydy. Deň-duşlary oňa Gandym agsagam diýerdi. Sebäbi ol ak gwardiýaçylar bilen bolan söweşlere gatnaşyp, Krasnowodskiniň golaýynda ýaradar bolupdy. Öýlerine agsak bolup gelipdi. Obada ony sylaýan ýaşulurak adamlar oňa Gandym kerwenbaşy diýerdiler. Käwagtlar onuň öz adyny tutman kerwenbaşy ýa-da agsak diýip gürrüň edenlerinde-de, sözüň kim hakda barýandygyny bu obada ähli kişi bilýärdi. Agsak bolmak kyn zat däl. Eşekden ýykylanam agsak bolup bilýär. Emma weli adamyň bir eýýämde kerwenbaşy bolmagy örän geň zat. Garyplyk Gandyma edil çagalyk döwründen başlap erjel bolmagy öwretdi. Her bir işde onuň ýaltanmasy bolmazdy. Has agyrrak işlerem başarmaga çalşardy. Gapydan kowulmak ony ýaltalykdan aýyrdy. Göreniň gapysynda işlemek ony dogumlandyrdy. Gandym ýaňy on ýedi ýaşyna ýetende, Şaguly baý ony hakyna tutdy-da, eline ýarag berip bir topar garyp ýigitleriň arasyna goşdy. Kerwen hyzmatkäri edip, Hywa ugratdy. Şondan soň ol Hywa köp gatnady. Ýollara. Menzil düşelgelerine gaty ökdeledi hem birneme gurplandy. Öz tiredeşleri sapançylaryň arasynda ilkinji bolup özüne kerpiçden jaý salyndy. Şagulynyň kerwenbaşysy öz inisi Täçguly egridi. Ol çemi gelse kerweniň zadynam gyrp-çyrp edäýmäge ýaltanmazdy. Şunluk bilen soň onuň Gülebendinden bir ýüpek don, bir top biýz ýa tüwi, mäşem çykaýsa, öz hyzmatkärlerine ogurlyk ýapardy. Ine, bir gezek öz hyzmatkäri Ýarmämmede ogurlyk ýapdy. Ýarmämmet dogruçyl daýaw ýigitdi. Ol özüne ogurlyk ýapylanyny gaty görüp, Täçguly egriniň ýeňsesine ýumruk bilen rast gelşirdi. Täçgulam pyçak syryp, Ýarmämmede topuldy. Ýarmämmet gorananda pyçak onuň çep tirsegini ýaralady. Onýança Gandym ýetişip Täçgulynyň Pyçakly goluny gaňyrdy-da pyçagy onuň elinden aldy. Soňam onuň çep gulagynyň düýbüne şapbat bilen jaýdar ýelmedi. Bu ýagdaýy eşidip, Şaguly öz inisi Täçgulyny kerwenden boşatdy. Gandymyň akylly hem dogumlylygyna garap ol entek ýaşam bolsa, Şaguly ony öz söwda kerwenine kerwenbaşy edip belledi. Kerwenine hyzmat edýän adamlaryň köpüsi Gandymyň öz obadaşlarydy. Özüniň doganoglany hem dosty Durdymyradam şu kerwende hyzmatkärdi. Gandymyň oňat kerwenbaşy bolmagyna bir haýwanam uly kömek etdi. O haýwanyň adyna Çeltekli diýýärdiler. Ol bäş ýaşar daýaw erkekdi. Ol erkegi Çeltek obasyndan satyn alypdylar. Şonuň üçinem oňa Çeltekli diýýärdiler. O haýwan äpet kellesini belent galdyryp, garry serdar ýaly gum depeleriň arasy bilen kerweniň başyny çekip, ýalňyşman giderdi. Agyr ýükli çaklaňrak kerwen şol beýewany söküp, gidip oturandyr. Gyrmyllan gyra-şyr edip kerweniň hyzmatkärleri, kimi eşekli, kimi pyýada, gyşyn-ýazyn şo bir gidişlerini üýtgetmän, barar-geler durardylar. Bu kerweniň ýol taparam çelteklidir, sagadam. Gyşyna gum depeleri-de, sazak selinleri-de gara bürelendir. Ýol-yz bildirmän, hemme ýere keçe ýazylan ýaly juwakdyr. Emma çeltekli äwmän alňasaman, boýnuny süýndürip şol bir gidişine gidip oturandyr. Ol azaşmaz. Gar basandyr. Ýol-da ýokdur, ýoda-da. Emma çeltekliň barýan ýeri ýoldur. Kerwen ýadaw, emma şonda-da gyrmyldap barýar. Dynç almaly wagt bolandyr. Ýok, ýene gidip oturandyrlar. Şol ýadaw baryşlaryna birden çeltekli gapdaly sowlup başlar. Bir oýuň ortasyna baryp durar. Ine bu ýer kerweniň hemişeki ýük ýazdyrýan, düşleýän ýeridir. Görseň kerwen ýene bir menzil geçendir. Çeltekliniň kömegi bilen Gandymyň kerweni dogry alty sagat ýol ýörändir. Bir gije-gündizde iki menzil ýol aşar. 24 menzil geçip, Gandymyň kerweni Hywa galasyna barardy. Bir gün Şagulynyň inisi Täçguly egri bilen Gandymyň arasyna ullakan jetlik düşdi. Täçgula egri diýilmegiň sebäbi bardy. Ol iliň hakyny iýmekden, göreniň malyny kesmekden gaýdýan adam däl. Täçgulynyň iki aýaly bolup, birinji aýalyndan bäş gyzy, ikinji aýalyndan iki ogly bardy. Ol indi üçünji aýal almagyň külküne düşüp başlapdy. Täçguly öz bolgusyz ýoldaşlarynyň ýanynda, Näme üçin men üç aýal almaýyn? Elimden gelýär, aljak diýýärdi. Eger birinji aýalymdan bäş gyz bolman, bäş ogul bolaýan bolsa, onda men üç aýal almasamam almazdym. Häzir bolsa hökman aljak. Meň malym-mülküm kän. Güýçli hossarym bar. Meň özüme göwnüm ýetýär. Iň bolmanda Täçguly zor adam, üç aýaly bar diýip, il gürrüň eder. Öz agasy Pirgulynyň ýanynda bolsa, egri dogrusyny aýdýardy, içini dökýärdi, Agam, men Şaguly kakama näçe gezek ýüz tutdum. Indi hiç kim bilen uruşmaýyn. Meni gaýdyp kerwenbaşy edip al diýdim. O meni gaýdyp kerweniň golyna-da goýberenok. Meň ýerime bolsa hakyt öz duşmanym Gandym işläp ýör. Gandymdan meň üçin içim sowamaz. Ýarmämmediň arkasyny çalyp, o meni gaty urdy. Henizem çep gulagym biraz kerlewräkdir. Aralyşyma bir seret. O şu günler doganoglan agamyz Orazlynyň gyzy Aýnabadyň yşgynda. Ol ikisini bile tutup bilsem, agsagy men kakaryn. Ynha, gör-de otur, Aýnabat meň üçünji aýalym bolar. Dogry, Gandym Orazlynyň inçemik gyzy, ak ýüzli, gyýtak gara gözli Aýnabady söýüp başlady. Soňabaka gyzam ýigidi halady gerek. Garaz, daşdan-içden bir-birini görmese, olaň karary ýetenok diýen gürrüň gulaga ilip başlady. Bular hakdaky ýakymsyz myş-myşlar gyzyň hossarlarynyň gulagyna ýaňy ilip başlanynda, Täçgulynyň öýlenmek meselesi ara düşdi. Şagulyň özi gelip, Täçguly üçin Orazla söz aýtdy. Gözüňi ýum-da, agzyňy açaý. Biz bar, diýip, ol Orazlyny göwnetdi. Aýnabat pakyr ejesine Meni Täçgula bermäň diýip näçe ýalbarsa-da, peýdasy bolmady. Bahasyndan mal geçdi. Täk bellendi. Ertir gelnalyjy gelmeli diýlen agşamy Gandym Aýnabady alyp gaçdy. Orazlynyň gyzy Täçgulynyň gelinligi süýrelipdir. Şagulylar ertir gelnalyjylap o gyzy äkitmeli bolanda Gandym hakyt zorlap alyp gaçypdyr. Bahasyndan malam geçenmiş. Şagulylar ýer urup galypdyr diýen gürrüň çykdy. Göz açyp ýumasy salymda bu dowul Tutlugala obasynyň bar ýerine ýaýrady. Şaguly baýlar bilen Gandymyň arasyndaky tow güýjedi. Namys diýip, ar diýip olar aýak üstüne galdylar. Kimmiş ol sapançylar? Olaň içinde biziň öňümizden çykjagy barmy diýip Pirguly gazaba mündi. Özüniň ýetginjek ogullary Begnazar bilen Şanazary gapdalyna alyp Pirguly Gandymyň kastyna atly-ýaragly çykdy. Gandymyň kakasy Amanmyrat aga ur-tut özüniň ýetişen uly gyzyny durmuşa çykardy-da, onuň bahasyndan gelen mallary jemläp oba ýaşulularyna, molla-işanlara tutundy. Orazynyň üstüne töwellaçy iberdi. Orazy töwella almaga şagullardan çekindi. Berulynyň özem ýaňy orta ýaşan örän dogumly adamdy. Emma on sekiz-ýigrimi ýaşlaryndaky bassaş-bassaş, gandym deň-duşly ogullary Begnazardyr Şanazar welin entek öňünden çykylmadyk, gözsüz batyrlardy. Olar Oraza töwella aldyrarly däldi. Ýaşulularyň töwellasy, oba içindäki gürrüňler soňabaka Pirgulynyň akylyna aýlanmagyna sebäp boldy. Gandymam aňsat aldyrmaz. Edil baryňy çişläýer. Gaty gidiberseň, ol özüniň edermen dostlary bilen ata çykaýmaga-da ýaltanmaz. Ondan soň gaýratyň bolsa, oň öňünde dur-da göreýin. Ýüwürdiňde ýumurtga togalabermeli edäýer. Pirguly gowşady. Ahyr Orazly töwella almaly boldy. Aýnabadyň bahasyny iki esse edip, nagt üzüldi. Emma bu ylalaşyga Pirgulynyň inisi Täçguly egri razy bolmady. Iru-giç gandymyň başyny kakmasam, dünýäden gözümi açyp giderin diýip, ol içini ümletdi. Begnazar bilen Şanazar bu namysyň astynda galandan mert ölenlerini kem görmedi. Gandym bilen Şaguly baýlaryň arasy bozuldy. Onda-da gaty bozuldy. Şunluk bilenem, onuň azajyk wagty çeken kerwenbaşylygam gutardy. Şaguly ony kerwenbaşylykdan aýranam bolsa, onuň obadaşlary Gandymdan kerwenbaşy adyny aýyrmady. Bu jedelleşik durmuşyň daş görnüşidi. Emma esasy agzalalyk, synpy gapma-garşylyk göze görünmän, durmuşyň çuň düýbünde körükýärdi. Gandym 20 ýaşlaryna ýetende onuň gyzy boldy. Gyza Gülnabat diýip at goýdular. 22 ýaşyna ýetende bolsa, Gandymyň ekiz ogly boldy. Gandym ekizlere begendi. Ýusubym, Ahmedim diýip, olaň daşynda perwana bolup pyrlandy. Heniz 22 ýaşam oňly dolmanka nowça nahallary Ýusup bilen Ahmet ýaňy otur-tur bolup başlanda, Gandym öz dogumyna bäs gelip bilmän, german frontuna urşa gitmäge ýazyldy. Gandym gara ädikli, kantly tikilen sarymtyl galifeý begres balakly, egnine pagon dakylan gyrmyzy donly, başy ak şempa telpekli kaşaň ýigit bolup, Tutlugala obasynda bäş gün pors atdy. Soňam fronta ugrady. Gandym gürüm-jürüm ýitdi. Soň ondan habar-hatyr bolmady. Hemme ýerde bolşy ýaly, bu obada-da birnäçe tire bardy. Olaryň her haýsynyň çagalary belli bir ýerde oýnardy. Her toparyň jahyllary belli-belliräk ýerlere üýşerdi. Her tiräniň ýaşulyraklary agşam namazyndan soň tä ýassa çenli diýen ýaly belliräk bir ýere üýşerdiler. Emma ähli obanyň hemme tireleriniň ýaşulyrak adamlarynyň aýratyn bir üýşýän ýerem bardy. Olam bolsa Gaba tuduň saýasyndaky Gurbanyň çaýhanasydy. Bu çaýhana obaň ileri başyragynda bolup, Gaba tuduň giň sekisiniň gapdalyndan mydama obaň suwy akardy. Tä günortana çenli bu çaýhananyň adamy seýrek bolardy. Öýleden soň weli, tarap-tarap bolup ýaşulular uly gowga turzup küşt oýnardylar. Garaňky gatlyşandan soň, durmuşyň dürli ugurlary hakda gürrüňe başlardylar. Ýassy töwereginde ýaşulular öýli-öýüne dargardy. Bularyň dargap ugraryna mähetdel jalaýrak jahyllar üýşerdi. Deňňene edinerdiler. Aýdym aýdardylar. Bu jahyllaryň baştutany Gandymdy. Bagşylaram Şamhümmetdi. Şamhümmede öz aralarynda Şammy diýerdiler. Bularyň bar keýpleri üýşüşmek, aýdym-saz hem şowhundy, gürrüň diňlemekdi. O ýigitler arak-çakyr diýen ýaly zatlara agyzlaryny urmazdylar. Gandymam gitdi, şagalaňam ýatdy. Indi bu çaýhanada deňňene-de edilenok. Giçden soň aýdym sesem çykanok. Emma Gurban çaýçy edil öňküsi ýaly egninden ak ýaglygyny sallap, adamlaryň arasynda eli çäýnekli leňkilläp ýördi. Ýaşulular küşt oýnaýarlar. Agşamlaryna gürrüňe gyzyşýarlar. Ýaşulularyň gürrüňi köplenç german urşy hakynda bolardy. Gandymyň kakasy Amanmyrat aga bular ýaly üýşmeleňe gelgiç däldi. Ýaşulular german urşy hakynda täze-täze zatlar gürrüň edýärler diýen myş gulagyna ýetenden soň bir agşam Amanmyrat aga-da köne donuny egnine ýasgynjak atyp, çaýhana geldi. Obadaşlary bilen salamlaşdy-da, sekiniň üstünde oturan üýşmek märekäniň bir çetinde ýerleşdi. Ýaşulularyň edýän gürrüňlerini üns bilen diňledi. Agyr salgyt salynýany hakda, bir şäherde uly gozgalaň turany hakda gürrüň edildi. Bir gün Amanmyrat aga şeýle gürrüň eşitdi. Köşi obasyna Hally molladan hat gelenmiş. O hatda örän kän zatlar hakynda ýazylanmyş. Biziň atly goşunymyz köp batyrlyk görkezip, türkmeniň adyny göterenmiş. Biziň edermen ýigitlerimize hakyt ýanaral Karniliň özi serdarlyk edýämiş. Biziň Annurazymyz kän ýerde batyrlyk görkezip, birnäçe halat-serpaýlardanam başga, üç sany atanakly kris sylag alanmyş. Şo hatda Nazar batyryňam, Çaryýarguly pälwanyňam görkezen edermenlikleri agzalýamyş. Başga-da köp adamlaň ady tutulýamyş. Amanmyrat aga, bu ýakymly habary idemek üçin, edil şo günüň ertesi nirede sen Köşi obasy diýip ýola düşdi. Ýaşuly ol oba ýakyn geldigiçe, onuň gür gök baglaryna garap, dünýede beýle oba-da bar eken diýip haýran galdy. Sorag-ideg edip Hally molladan gelen haty tapdy, okadyp gördi. Dogry, o hatda köp adamlaň ady tutulýar. Emma gojanyň öz ogly Gandymyň ady ýok. Gün geçdi, aý geçdi. Gandymyň gam bilen gartaşan atasy mydam görseň, tamyň güneş ýüzünde içini hümledip otyr. Belki, o daýaw oglunyň görmegeý keşbini göz öňüne getirýändir. Belki ol Gandymyň ykbaly hakynda gaýgyly oýlary çal başynda aýlaýandyr. Goja her gezek tamyň güneşinde, diwara arkasyny berip içini hümledip başlanda, ekizler ýuzup bilen Ahmet gojanyň bu ýagdaýyny aňlaýan ýaly, oýunlaryny taşlap, aňyrdan ylgap gelýärler. Her haýsy onuň bir egninden ýapyşyp, oňa oýun edip degýärler. Kem-kemden gojanyň öçügsi gözleri janlanýar, gamly ýüzi ýagtylýar. German frontuna gidenler üzlem-saplam dolanyp geldi. Emma Gandym gelmedi. Goja kül reňkli eşegine münüp ýene Köşi obasyna sürdi. Hally molla diýenleri bugdaýreňk, nurana ýüzli, uzynak, mylaýym ýigit eken. Agam, men Gandymy gözüm bile göremok, ýöne örän batyr ýigit diýip o hakda gürrüň edýäler. Fronta giden türkmen ýigitlerinden entek gelmedigi kän. Belki Hudaýdyr, geler-dä, garaşyberiň diýip, Hally molla goja göwünlik berip goýberdi. Birnäçe gün geçenden soň, Gandymyň kakasy sorag-ideg edip, Annurazyň öýüne bardy. Annuraz agaç etli, syrdam daýaw ýigit eken. Käwagtlar siziň ogluňyzy görýärdim. Gandym diýseň edenli ýigitdi. Uruşda uly başagaýlykda bir-biriňe duşup durmagam aňsat däl. Entek gelmediklerem az däl. Agam garaşyberiň, belki geler-dä diýip, Annurazam umyt etmegi maslahat berdi. Çaryýarguly pälwan diýenleri diýseň daýaw, çekge süňkleri iri türkanarak adam eken. Be, siz Gandymyň kakasymy? Diýseň diýmeseňem edil çalym edip dursuňyz. Gandymam gaty batyr ýigitdi. Ýöne soň men Gandymy görmedim. Çaryýarguly pälwanyň gürrüňi Amanmyrady gorkuzdy. O şo barmaşa Tutlygalaň mollasyna sala saldy. Çaryýarguly onuň ýaly aýdan bolsa Hudaýyň emrine boýun synyp, ogluňyzyň patasyny alyberiň. Eger ogluňyz diri bolsa, öldüren janlylaryňyz oň hudaýýolsy bolar. Nezir etmegiňem özem bir sogap işdir. Goja ýaýdandy, öz-özüne käýindi. Wah, men guraýyn. Bu habary hiç kime aýtmaly däl ekenim. Işsiz gezip ýören mes mollalaň gulagyna degdi. Indi bu habary bütin oba ýaýradarlar. Gysganç goja özüniň ýekeje ogluny aşsyz-suwsuz goýup gelýär diýerler. Şagullar toparama garaşyp ýörendir. Orazlyňam Aýnabatdan tarap içi tütäp durandyr. Gandymyň patasy alnan güni çagalaryny yzladyp, Aýnabada alar ötägider. Är öldi, hatyn talak. Pahyryň gözýaşyna kim sereder durar. Bir garry puldar adama berip goýbererler. Täçguldan her zada garaşaýmalydyr, bize ýamanlyk edip, Aýnabada hyrydar çykar. Gün geçýär, aý geçýär, ýyl geçýär. Gojanyň gaýgysy gün-günden artýar. Gurbanyň çaýhanasyna Amanmyrat aga köp wagt bäri barmandy. Bolşewik, menşewik diýdi. Uruş diýdi, oba her hili gürrüňler ýaýrady. Çaýhana baraýsa, täze-täze gürrüňler eşitmek ähtimaldy. Belki, Gandym hakynda-da gürrüň gozgan tapylar. Goja çaýhana golaý baranda, bir adamyň gyzygyp gürrüň edýän sesi eşidilip başlandy. Amanmyrat gürrüňe zyýan bermejek bolup, çalajadan salam berip, sekiniň bir gyrasynda oturdy. Özüm gözüm bile gördüm. Aklaryň goşuny örän kän. Biziň türkmenlerimizdenem gidýän gyt däl. Ynha, öz obamyzdan Şaguly baýyň ogullary, inileri aklara goşulanmyş. Pirgulam öz ogullaryny alyp gidipdir. Täçgulam gidenmiş. Hany, biziň obamyzdan başga-da bir topar adam gitdi. Näme, olar hakynda zat aýtmadyň-la diýip, edil Amanmyrat agaň gapdalynda oturan bir köne donly ýaş ýigit sorady. O giden adamlar hasap däl. Ol adamlar gyzyllara geçipdir diýip, ýaňky adam göwünsiz jogap berdi. Tutlygala obasyndan baýlaryň, işan-mollalaryň gepine gidip ýek-tük aklara goşulanam bardy. Gyzyllara goşulýan güli has kändi. Şonluk bilen bu obanyň adamlary barha golaýlaşyp gelýän uruş bilen dem alýardy. Gaçyp barýan aklar obalary talaýarmyş diýip, oba ilaty guma tarap bosupdy. Amanmyrat aga eşegine aňry-bäri ýükläp, ekiz agtygyny, Ýusup bilen Ahmedi ýükleriň üstüne mündürip, gelnidir gyz agtygynam alyp, guma gitdi. Çagalaryny gumda Durdymyradyň maşgalasy bilen ýerleşdirip, ýene dolanyp, Tutgala geldi. Oba gum-gukluk. Her obada, her kürende birlän-ikilän goja galypdyr. Amanmyrat agaň bir özi. Obada jemende ýok, dym-dyrslyk, tukatlyk. Aýnabadyň towuklary gijelerine agajyň üstünde ýatýarlar. Gündizlerine öýüň töwereginde gören ýerini dörjeleşip ýörler. Gelin agtyklary goja üçin uly höwür eken. Ýeke özüniň hiç ýerde karary ýetenok. Tamyň güneş ýüzünde ogly hakynda gama batyp otyrdy. Indi iki gün bäri gündogarda atylýan topuň sesi gelýärdi. Gojanyň göwnüne bolmasa, bu gün o top sesleri has golaýrakdan eşidilýän ýalydy. Ýaz aýydy. Amanmyrat at toýnaklarynyň sesini eşidip, ýüzüni galdyranda, ortaky köçe bilen bir bölek atlynyň geçip barýanyny gördi. Goja iň öňdäki gyz atyň üstünde oturan Şagulyny tanady. Yzky atlylaryň her haýsy, keseligine palaç basan ýaly edip, öňlerinde bir desse tüpeň tutup otyrdylar. Ol atlylaryň arasynda Pirgulydyr Täçgulam bardy. Olar uruşdan olja alyp gelýän bolarly, hemmesi Şagulylara tarap dükürdeşip geçip gitdiler. Şagullaryň ähli neberesi guma gaçyp gidipdi. Öýlerine adam tapman bularam guma tarap giderler-dä diýip goja çen etdi. Bu gün top sesi has golaýdan eşidildi. Pülemýot, tüpeň sesleri gelip başlady. Tä agşama çenli diýen ýaly atyşyk gitdi. Ertirden soň turup goja diň saldy. Ses-üýn ýok. Dünýe imi-salalyk. Han-ha ortak köçe bilen iki sany atly soldat atlaryny gorgunyna sürüp gelýär. Kellelerine geýenleri nähili depe çömmekli zat. Ynha atlaryny bärik öwrüp howla sürdüler. Maňlaýlarynda gyzyl ýyldyzlary bar. Ikisem atdan böküp düşdi. Eginleri kä ýeri süzülen köne şinelli, ellerinde bäşatary bar. Uzyn ýasy gylyçlary ýanbaşlaryna sallanýar. Soldatlar Amanmyrada tarap ugradylar. Goja ýerinden laňňa galdy. Bular nämekä, janlarym? Hernä eýgilik bolsun-da. Goja gözlerini süzüp olara tarap seredip durdy. Onýança olaň biri, Kaka, salowmaleýkim! diýip, iki elinem uzadyp goja tarap ugrady. Waleýkimessalam! diýip goja görüşdi. Birdenem, Be-be, Gandymmy? Oglum! diýip seslendi. Özüni ýitirdi. Gözlerine ýaş aýlandy. Oglum! diýip, daýaw salladyň egnini gujaklady. Gojanyň horja göwresi sandyrdy. Kakasyny gujaklap duran Gandym gelnini, çagalaryny görmek umydy bilen öýe tarap göz aýlady. Hiç kim ýok. Gaçagaçlyga goşulyp, aklaryň öňünden sag-aman sowlandyrlar diýip pikirlendi. Ýene-de ynjalyp bilmän o kakasyndan, Gelnim çagajyklaň gurgunmydyr, kaka? Ekizler hany? Ekizler gurgunmy diýip sorady. Oglum sag-aman gezip ýörmediň. Didaryňy görmäge zar bolduk. Seni ýatlap näçe ýyly sessiz aglap geçirdik. Naçar gelniň bile ekiz perzentleriň sag-aman bazar Kepelä göçürdim. Olaň gözleri ýoldadyr. Gojaň göwresi ýene sandyrady. Mert bol, kaka. Bize bir gök çaý ber, biz gaty ýadaw diýip, Gandym gojany köşeşdirmek üçin gürrüňi başga ýana sowdy. Bir ýigit meň ýoldaşym. Adyna Pawel Stepanowiç Ýewseýew diýýärler. Ikimiz köp wagt bäri bile bolýas. Goja çaý goýup geldi. Gandym bile Pawel bir zada güýmenýärdi. Olar çaý taňňyr ýaly çaklaňrak süýri demir gutularyň bir gapdalyny pyçak bilen açyp, içindäki eti bilen azajyk suwuny gazana guýdular. Goja gyzyl et atylan gazana ýigrenç bile garady. Haram et iýýämikä diýip, oglunyň ýüzüne çörüldi. Ahyry, Oglum, o nämäň eti diýip, durup bilmän sorady. Ata, doňuz eti ýok, goýun et bar diýip, Pawel jogap berdi. Goja Paweliň sözüne düşündi gerek. Bolýa, oglum, doňuz eti bolmasa bolýa diýip, ol rahat dem aldy. Pawel bir hili çapgy ýassyk ýaly togalak gara nany çykaryp, çakgy bilen saçagyň üstüne dogrady. Onýança Gandym daşardan gyzgyn gazany geçirip, içindäki etli çorbany okura agdardy. Üçüsi nahar iýmäge başlady. Goja nahary şümşülläp iýýärdi. Nan bir hili turşy, emma tagamy ýakymly. Etem bir hili mylaýym yslyja, turşuja. Nahardan soň ýigitler atlanjak bolanda goja olara, Birki gün galyň. Gandymym, çagajyklaryňy görüp git diýip köp ýalbardy. Emma olar rugsat alyp gelendiklerini, wagtynda öz bölümlerine ýetişmelidiklerini, türkmen topragyndan aklary ýok edýänçäler uruşjakdyklaryny aýdyp gitdiler. Amanmyrat aga ak pata berip, ogluny hem onuň ýoldaşyny ugradansoň, özem kül reňkli eşegine münüp, çagalarynyň yzyndan guma gitdi. Gözüňiz aýdyň, aklar ýeňildi, bu ýerde uruş sowuldy. Obaly-obaňyza göçüp gideweriň diýip, goja tä Kepele boýuna barýança öňünden çykana buşlady. Amanmyradyň çagalary sag-aman gumdan göçüp geldiler. Pawel diýen bir ýoldaşy bilen Gandymyň oba gelip gidenini gaýynatasyndan eşidip, dört ýyl bäri başyna pürünjek atyp, gizlin şumjaryp ýören Aýnabadyň ýüzi açyldy. Gandymyň gowulygy, edermenligi, mertligi hakynda çagalaryna gürrüň berdi. Bir gün ir bilen Amanmyratlaň howlusyna bir atly sowuldy. Atdan sallanybrak düşdi-de, atyny eşegiň ýatagyna baglady. Ol adam agsaklabrak öýe tarap ýönelenden goja tanap, oňa tarap okduryldy. Bara-barmaşa gujaklady. Oglum, Gandymym, sag-aman geldiňmi? Gandymyň jogabyna garaşman, Ýusup, Ahmet, guzularym, gözüňiz aýdyň, kakaňyz geldi diýip gygyrdy. Gojanyň gykylygyna tamdan iki sany oglan deňze çykdy. Ahmet öňürti ylgap gelip, kakasynyň gujagyna bökdi. Onuň yz ýanyndan Ýusup seresaplylyk bile gelip kakasynyň ýanbaşyny gujaklady. Gapyda bulary görüp dim-dik duran Aýnabat begenjinden uçaýjak bolýardy. Inçejik uzyn boýluja Gülnabadam baryp näler kakasyny gujaklajakdy, emma ejap etdi. Gandym çagalarynyň her haýsyny bir gujagyna alyp öýe, Aýnabat bile Gülnabada tarap azajyk ýempekläp ugrady. Gözi ýaşly, emma durky gülüp duran Aýnabadyň golaýynda ol azajyk saklandy. Mylaýym ses bilen, Aýnabat gurgunmysyň? Tüweleme oglanlar epesli bolupdyr diýdi. Bu bolsa çagalar horlaman ekläni üçin aýalyna sag bol diýdigidi. Soň ol gyzyna seredip ýylgyrdy. Tüweleme, Gülnabadym-a uly gyz çykaýypdyr. Dutlugala obasynda Gandymyň gelenini eşiden adamlaryň bary diýen ýaly Amanmyratlara eňdi. Gelip Gandym bile görüşýärler. Gözüň aýdyň diýýärler. Soň Amanmyrady aýratyn gutlaýarlar. Oba aýallary gelip, Aýnabada gözüň aýdyň, adamyňam sag-aman gelipdir diýýärler. Gartaňrak aýallar erkek kişileriň jaýyna baryp, Gandym bile salamlaşyp gaýdýar. Şagulylar neberesinden aýaldan erkege, çaga-çuwalana çenli bir adamam Amanmyrady gutlamaga gelmedi. Gaýtam olaň obasyna ümsümlik aralaşdy. Amanmyrat karz-kowul edip janyny öldürdi. Oba adamlaryny dograma sorgudan doýurdy. Amanmyrat aga öz öýüne beýle köp märekäň üýşenini henize çenli görmändi. Şondan soň öz öýünde jemendäniň üýşenini ol kän gezek görmeli boldy. Gandym oba sowetiniň başlygy bolandan soňam, kolhoz başlygy bolandan soňam bu öýe gelýän adamyň yzy üzülmedi. Aradan birnäçe ýyl geçdi. Jemendäniň bu günki ýygnanmagyna welin Amanmyrat agaň özi sebäp boldy. Öz öýleriniň töweregine ýygnanan adamlara göz düşenden. Ekizler atalarynyň aradan çykanyny aňdylar. Durdymyrat kaka, atamyz diýip, Ýusup agasyna seredip sakyndy. Hawa, oglanlar. Agamyz gutardy, diýip, o ýuwaşja jogap berdi. Çagalaň ikisem ses edip gapa ýykyldylar. Olaň sesine goşulanlar köpeldi. Öwülýä giden adam kän boldy. Amanmyrady abraý bile jaýladylar. Ynjylyp garalansoň, adamlar dagaşdylar. Tamda ekizlerden başga Gandym bilen Durdymyrat galdy. Öten agşam kakam meni ýanyna çagyrdy. Ol ikimiziň aramyzda şeýle gürrüň boldy diýip Gandym ýuwaşja gürrüňe başlady. Oglum, şo bir gezek geleniňde ýanyňda oňat ors ýoldaşyň bardy diýip kakam oň adyny tutjak bolup sakyndy. Hä, oň ady Pawel Stepanowiç Ýewseýewdi diýdim. Hawa, Pawel bilen surata-da düşen ekenler. Daşyndan göräýmäge gaty edenli bolarly. Hawa, edenli ýigitdi. Şony oba alyp geläýen bolsaň gowy bolardy. O neresse Gyzlarbadyň ýanynda agyr ýaradar bolup aradan çykdy. Wah, bolmandyr. Garyndaşlaryna habar berdiňmi? Oň yzynda Warwara diýen gyzy bolupdyr. Marusýa diýen aýaly bar. Men olara hat ýazdym. Bile aldyran suratymy iberdim. Geliň diýip ýazdym, emma jogap ýok. Ýene hat ýazaryn diýdim. Kakam agyr oýa gidip, birsalym dymdy. Birdenem, Şagullar toparynyň içi sowamaz. Olardan ägä bolgun, oglum diýip, maňa wesýet edip başlady. Pirgulynyň guran kolhozyny seň kolhozyňa goşdular. Bu zatlaryň baryny olar senden görýärler. Olar gözlerine oky bolsa seni atjaklar. Olaň ähli neberesi guma çekildi. Şagulynyň öýi gumda ygyp ýören galtamanlaň mesgeni. Özüňe giýew, çagalaňňa ýegen diýip, hajyk-hujuk edenlerine aldanaýmagyn, oglum. Düşünýän, kaka, diýip, men oň sözüni ýoldum. Düşünýän bolsaň, oglum, o gowy zat. Ýöne meň saňa wesýedim, Şagullar toparyndan ahmal bolmagyn. Hüm berip başyny atyp oturan Durdymyrat, Soň kakaň ýene näme wesýet etdi diýip sorady. Soň kakam sesini çykarman gözüni ýumdy. Menem oň uka gidenini öýdüp, baryp öz ýerimde süýndüm. Kakam geçen gijäni gaty rahat ýatyp geçirdi. Ertirden soň görsem, dilden galypdyr. Iň soňky sözlän sözi, eden wesýeti şo bolsa, Amanmyrat aga dogry tabşyrypdyr. Menden ýakyn garyndaşyň ýok. Şo ýagdaýy menem saňa tabşyrjakdym. Emma ebeteýini tapman ýördüm. Sen özüňi gaty batyr hasap edýärsiň. Sen german frontunda urşup sylag alanam bolsaň, aklara garşy köp jeňlere gatnaşyp agsap gaýdanam bolsaň, Şagullar neberesinden ahmal bolma. Olar bir gan ojakdyr. Germanlar ýa aklar ýaly olar seň bilen ýüzbe-ýüz durup uruşmaz. Olar hilegärdir. Pirulynyň ogullaram Täçguly egrem gözsüz batyrdyr. Garaz ahmal bolmaly däl. Ekizler bularyň gürrüňlerini diňläp, gözlerini jüýjeldişip otyrdylar. Birden Gandym ogullaryna seredip, Baryň, Ýusubym, Ahmedim, gidiň, ýatyň diýdi. Basar. Ýary gijä golaýlapdy. Garagöz üýrüp başlady. Uly wagyrdy turuzdy. Aňry-aňry süýşýäni bildirdi. Aýnabat usul bilen turdy-da, çyra ýakman, baryp penjireden yşyklady. Howa bulutlaşyp, aýsyz garaňky gije görünýän zat ýok. Ýöne Garagözüň nireräkdedigini, haýsy ýana sürünýändigini, haýsy ýana süýşýändigini onuň sesinden güman etmek bolýar. Öýde Gandym ýok. Çagalar ümsüm uklaşyp ýatyr. Ahyry ol it bir duran ýerinde üýrmäge başlady. Soňabaka ol üýrmesini goýdy. Käwagtlar bir hyňranýar. Soň ýene ýuwaşaýar. Aýnabat bolsa garaňky jaýyň içinde diňşirgenip otyr. Öz-ä adam-a üýrýär. Oba adamsy bolsa Garagöz bu wagta çenli tanardy-da üýrmesini goýardy. Bir taňry myhmany bolsa göni gelip meni myhman alyň diýerdi-de gygyrardy. Ilkibada öýümize golaýrak gelenlerinde çala hümürdem eşidildi. Olar iki ýa üç adam bolarly. Olar päli düz adamlar-a däl häzir Gandym bir geläýmäbilseýdir. Ýanynyň ýaragam ýokdur. Daň saz berip başlady. It aňyrlygyna tarap üýrüp ugrady. Olar uzagrak gidensoň, Garagöz olardan galan bolmaga çemeli. Oň sesi galdy. Durdymyradyň üsgürijiräp daş çykanyny Aýnabat aňlady. It arka tapynan ýaly bolup ýene üýrüp gitdi. Durdymyradam oý eken. Itiň üýrüp iki ýaňa süýşýänini yzarlap oturan eken diýip Aýnabat uludan dem aldy. Jahan ýagtyldy. Çagalar turdular. Gün naýza boýy garandan soň Durdymyrat salam berip girdi. Gandym hany? Gandym-a ýok. Agşam öýde ýokmudy? Ýok, näme bir zat boldumy diýip, Aýnabat gijeki gelen adamlar hakda Durdymyrat bir zat aýdar öýdüp sorady. Aý, ýok, diýip, Durdymyrat zat aýtmady. Daş çykyp, ýuwunyp gelen ekizleri gujaklady. Ýörüň, ikiňizi görüşdirjek. Haýsyňyz ýyksaňyz şu gün raýona gitjek. Näme alyp ber diýseňiz alyp bererin. Ahmet Ýusubyň ýüzüne seretdi. Ýusup Ahmede ýör diýen yşarat etdi. Bärik geliň. At ýatagyna golaý geliň. Süýş dersiň üstüne. Hä, boldy. Hany tutuşyň? Durdymyrat ekizleri tutuşdyryp, olaryň daşynda ala galmagal turzup aýlandy. Ahmet çala-çula emel edenok. Çilşirjek bolýar, ýanbaşdan atjak bolýar. Her gezek güýji azajyk peslik edýär. Emel oňa başardanok. Ýusup bolsa çylşyrymly emel edip, gaty ýykjak bolanok. Ýönekeýräk emel edýär, aýagyny kakýar, gapdala silkýär, çopan badagyny salýar. Emma onuň güýjem artyklyk edenok. Her gezek biri badak ataýsa, Durdymyrat gykuwlap şowhunyny ýetirýär. Şo barmaşa Ahmediň eden emeli şowsuz çykdy welin, Ýusup ony çep gapdala burdy. Ahmediň sag dyzy ýere degdi. Durdymyrat gülüp hezil etdi. Hä, Ýusup, Ahmedi ýykanyň üçin saňa näme alyp bereýin diýip, ol Ýusupdan sorady. Mugallymymyz aýtdy, erteki ýygyndysy çykypdyr, şony alyp beräý diýip, Ýusup utanjyrap çala dillendi. Okap bilýäňmi? Men dördünji klasda okaýan ahyry. Ahmedem, Gülnabadam dördünjide okaýar. Tüweleme, şu gün hökman alyp bererin. Hä, Ahmet, ýene-de göreşjekmi? diýip, Durdymyrat ondan sorady. Ahmet onuň soragyna jogap bermän orta çykdy. Göreş ýene gyzyşdy. Durdymyradyňam galmagaly barha gatalýardy. Şo barmaşa Ahmet Ýusuby ahmallyga salyp ony ýanbaşyna atyp arkasyny ýere jaýdar urdy. Hany Ahmet aýt, saňa nähili kitap alyp bereýin diýip, Durdymyrat ondanam sorady. Maňa hiç zat gerek däl. Meni awa äkidip, tüpeňiňi atdyr. Bu wagtlar atyny baglap, Gandym bulaň ýanyna ugrapdy. Durdymyrat Gandymyň gelenini duýmady. Men awa gaty uzaga gidýän. Sen yzyma eýermersiň, onsoňam sen entek tüpeň atardan ýaş. Ýusuby ýyksaň, näme diýseň ederin diýip söz berdiň ahyry. Söz beren bolsaň, meň Ahmedimi aldama, sözüňde dur diýip, Gandym gürrüňe goşuldy. Soň Durdymyrat bilen Amanyň saglyk soraşdy. Ynha, haý diýmän, gylguýruk geçip başlar. Şonda oglanlaryň ikisinem al-da gidiber. Durdymyrat Gandym bilen razylaşdy. Bolýa. Ikiňizem awa äkideýin. Baryň çaý-çöregiňizi iýip, okuwyňyza gidiň diýdi. Çagalar öýe giden badyna, Durdymyrat ýuwaşjadan sözläp, agşamky bolan wakany gürrüň berdi. Men itiň üýren ýerini barladym. Iki adamyň yzy bar. Olar seň tamyňa ýakynlaşanda Garagöz oýanyp topuldy. Olar sap atyp, haýsy tarapdan öýe golaý geljek bolsalar, it öňlerinden çykyp, olary öýe tarap goýbermedi. Ahyr çekilip, hal aňyrda bir şiliň üstünde oturypdyrlar. Çilim çekipdirler. Item olary garawullap, bäri ýanlarynda ýatypdyr. Ine olaň çeken çilimleriniň kagyzy diýip, Durdymyrat çilimiň iki sany uzynja naýçasyny uzatdy. Gandym çilimiň naýçalaryny eline alyp, Hä, öz-ä dagdan ilerden gelen çilimiň naýçasy. Seň çeniň dogry, ol adamlar oňullyga gelmändirler diýdi. Ýaz ekişini bir oňat edip gutaraly, soň ol adamlaň ugruna myklyja çykarys. Seň ýaz ekişiň bir aýdan uzaga çeker. Biz gijä galaýmaly, olar öňürdäýmesin. Agşam raýonda ýygnak boldy. Başga işleriň baryny taşlap, ýaz ekişine başlaň diýdiler. Entek bize şonda amatly zat ýok. Agşam sagat ýedilere brigadirler bilen aktiwleri çagyr. Artyk mugallymam çagyr. Ekişe çykmagyň planyny maslahatlaşalyň. Onuň yzyndan bolsa, özümize gerekli adamlary partiýalylardan, komsomollardan saýlap alyp galar-da, ýaňky mesele hakda-da gürrüň edäýeris. Agşamky adamlar meni öldürmäge gelen bolsa, it atyp, gapyny döwüp öýe göni girerdi. Ony etmedilermi? Onda olar başga maksat bilen, bizi gorkuzmak, biziň başymyzy aljyratmak, kolhozyň işine päsgel bermek maksady bilen gelipdirler. Şoň üçinem biz ilki bilen ekiş işimizi geçirmeli. Emma duşmanlardanam ahmal bolmaly däl. Ýarag gamly edip bilmerismi? Men raýondan dört sany bäşatar alyp bilerin. O bäşatarlary goşun gullugynda bolup gelen adamlara bereris. Men, sen, Artyk mugallym, Ýarmämmet. Obadan bir topar goşa, ýekeni diýen ýaly aw tüpeňlerini ýygnarys. Soň o duşmanlar oba arkaýyn-a gelip bilmezler. Gandym onymyz-a az bolar. Dört sany bäşatar, dört sany guş tüpeň bilen galtamanyň öňünde durup bolmaz. Ýok, Durdymyrat, beýle däl. Indi hemişeki ýaly basmaçy ýok. Azyp-tozup ýören galtamanlaram biziň üstümize dökülmäge gorkar. Düýnki iti üýrdüren iki adam Şagulyň adamsy bolaýmasyn? Gandym biraz pikirlendi. Soňam, Olara-da jan gerekdir diýdi. Durdymyrat başyny ýaýkady. Olar malyny-mülküni janyndan gowy görýärler. Malyny giderdimi, olar janyndanam geçip biler. Olar öçli, olar bizden ar aljaklar. Gelibersinler. Biz olardan çekinmeýäs. Duşmanymyz bar. Duşman bizden güýçli diýip, biz ýaz ekişini tesdirip bilmeris. Ertir irden ekişe başlarys. Tutlugala obasynyň ýaz ekişi örän guramaçylykly başlanyp, oňat gutaryldy. Hiç bir galmagal-jenjel bolmady. Ekizlerem tomus rugsadyna çykdy. Durdymyradam ekizleri aldamady. Olary bir gezek awa äkitmegi göwnüne düwüp, Hany, ikiňizem gulak asyň, men ertir sizi guma towşan tutmaga äkitjek diýdi. Çagalar begenjinden bökjekleşdiler. Entek gaty bökjekleşibermäň. Muň ýaly daş ýere awa gitmek aňsat däldir. Uzak ýoly pyýada geçmeli bolar. Eger men ýadadym, men gaýtjak diýjek bolsaňyz onda şu wagt aýdyň. Ýok, men-ä ýadadym diýmen diýip, Ýusup äkitmez öýdüp gorkusyna gözüni tegeledi. Ahmet bolsa, Men asla ýadaman diýip pert aýtdy. Ikisiniňem ýadadym diýip azar bermejeklerini Durdymyrat olaň boýnuna mazaly goýdy. Sähel gün çyksa men yssylaýan, çäge aýagymy ýakyp barýar diýip, hyk-çok etmersiň gerek? diýip Durdymyrat sorady. Ýok, hyk-çok etmeris diýip ikisem sazlaşdyryp gygyrdy. Tä men özüm çörek ýa suw berýänçäm, ajygýas, suwsaýas diýip yzlaşmarsyňyz gerek? Yzlaşmarys diýip, ekizler birden jogap berdi. Bolýa. Men agşam öýümize bararyn. Ondan bärde kakaňyzdan üç günlük guma rugsat soraryn. Sizem rugsat alyň. Eger kakaňyz rugsat berse, nagdan ümüş-tamyşda sizi turzup alyp giderin diýip Durdymyrat berk tabşyrdy. Çagalar kakasyna garaşyp, daşarda oýnap ýördüler. Şagullaryň ýurdy baglan dor baýtalynyň ilerki köçe bilen gelýäni göründi. Ony garry seýis idip gelýär. Ol owadan baýtalyň altyn çaýylan ýaly ýalpyldawuk endamyna Ahmediň gözi gitdi. Onuň ýylmanak uzyn boýuna, kiçijik owadan kellesine, keýerip duran deňje gulaklaryna ol aňk bolup galdy. Ýusupym, Ahmedim, ogullam diýip, Aýnabadyň öýden gygyrýan sesinem ol eşitmedi. Eje, näme diýip, Ýusup öýe girdi. Size ýumurtga bişirip goýdum. Şondan iki sanysyny iýäý. Belkem ikisem doganyňa galsyn diýdi. Beýleki ikisem doganyňa galsyn diýdi. Ýusup baryp iki ýumurtgany aldy. Ertir awa gitjek bolsam, ajygan wagtym gumda iýerin diýip, pikir etdi-de olary iýmän ýygşyrdy. Ýusup daş çykyp görse, Ahmet ýaňky baýtalyň yzyna düşüp, garama-garama barýar. Ýusup öwrülip ýene öýe girdi. Eje, ýaňy Ahmede iki sany ýumurtga beren ekeniň, maňa-da ber-dä diýdi. Ha, gazanyň içinde bardyr oglum. Bar, senem iki sanysyny alaý diýip, Aýnabat ogluna çiňerilip bakdy. Ýusup beýleki iki ýumurtganam alyp gizledi. Ýaňy iňrik garalan Ahmet geldi. Ýusup nähili gowy baýtal? diýip, ol doganyna gürrüň bermäge durdy. Ýusup, nähili gowy baýtal-ä? diýip, ol doganyna gürrüň bermäge durdy. Birdenem, Eje, iýer ýaly zadyň ýokmy? Men-ä ajykdym diýdi. Nahar bar, ýene azajyk garaşyň. Kakaňyz gelensoň hemmämiz bile iýeris diýip, ekizleriň ýüzüne seretdi. Heriňiz iki sany ýumurtga iýdiňiz, şo ýüregiňiz tutandyr ahyry. Men-ä ýumurtga göremok, diýip, Ahmet geňirgendi. Aý, oglum, meni oýnajak bolmasana. Onýança daşardan at toýnugyň sesi eşidildi. Ine, kakaňyzam geldi. Hany, geliň, çörek dogralyň, diýip, Aýnabat saçagy orta atdy. Bir çanak getirip, çörek dogramaga oturdylar. Ýusup bilen Ahmedem bir çanaga çörek dogramaga durdy. Gandym ekizler bilen nahar iýdi. Eneli-gyzam beýleki tamda nahar iýmäge oturdylar. Nahar iýip bolýançalar birinden jyň çykmady. Nahardan soň Ýusup bile Ahmet bir-biriniň ýüzüne seredişip ikirjiňleşdiler. Hany Ýusup, näme habar, aýdyber diýip, olaň bir zat diýjek bolýanyny Gandym derrew aňdy. Durdymyrat kakam, ertir sizi awa äkideýin diýdi, bize rugsat berseň diýip, başlanyndan Gandym oň sözüni kesdi. Durdymyrat awa gidenok. Ol ertir guma, çopanlara azyk äkitmäge gidýär. O sizi özüni ýoldaş edip äkitjek bolýandyr. Gumda aw näme işlesin? Ynha men daga awa gidemde sizi özüm äkidäýerin. Käkilik awlarys. Tüpeň atmasynam öwrederin. Bolýamy? Şeýdäýeliň. Onýança gapydan Durdymyrat geldi. Durdymyrat gel geç. Saglyk-amanlykdan soň, Ýusup, Ahmet, hany baryň o tama geçiň-de, ejeňize çaý gaýnat diýiň diýip, Gandym olary beýleki tama iberdi. Ýusup derrew turup ugrady. Ahmet weli, özüniň gynanjyny duýduryp, ýaýdana-ýaýdana çykyp gitdi. Iki dogan o tama geçip, kitabam okamadylar. Her haýsy bir ýerde oturyp pikire batdylar. Ahmediň göwnüne gumuň içi towşandan doly ýalydy. Bukadaklap baryp, seliniň aşagynda ýatan towşan çagasyny tutaýjak ýalydy. Ýusubyň göwnüne bolmasa, kakasy bulary guma iberesi gelenok. Belki başga sebäp bardyr. Bizi guma goýbermäge gorkýandyr. Ýusup o tamdan gelýän hümürdini diňlemäge durdy. Geýimtik oturan Aýnabadam işini goýup o hümürdä gulak asdy. Seň özüňi guma ýeke goýbermäge gorkýan. Ýöne alajym ýok. Çopanlary aňry bäri äkitmeli. Olaň ýagdaýlaryny bilmeli. Sen bolsa iki sany ýumruk ýaly çagany alyp gitjek bolýarsyň diýip, Gandymyň ýuwaşja gürleýäni hezil eşidildi. Bäý, Gandym senem muşakgat baryny ýagdyrýaň-ow. Bärde-bärde galtaman barmy? Ýeri olar bizi öldürip, nämämizi alsynlar? Biziň atymyzy ýa ýaragymyzy alsynlarmy? Men öz oglum Ýagmyram alyp gidýän. Gumda öýli oturan çopanlaram gyt däl. Olaňam çagalary kän diýip Durdymyradyň hümürdisi eşidildi. Bärde-bärde galtaman ýok, onuň dogry. Bardy-geldi ygyp ýören galtaman tötänden her duşaýanda-da, zat degip durmaz. Ýöne düşün, Şagullaň içi dogry däldir. Edip bilseler bize ýamanlyk ederler. Şagullar näme, seni tapman durlarmy? Olar batyrynyp bilmeýärler, çekinýärler. Olar baýaky gije men öýde ýokkam, Garagözi üýrdürip gelenler kimdir öýdýäň? Olaň gezelenje gelmäni belli. Gorkara zat ýok, olar bir gezip ýören ogry-jümrüdir-dä. Her niçigem bolsa, oglanlary men äkideýin. Ýaz wagtynyň gumuny görüp, hezil edip oýnasynlar. Bolýa-da. Ýöne oglanlary horlaýma ony, özüň göz-gulak bol. Goý gitsinler. Gumy görsünler, göwünleri açylar diýip, Gandym razylaşdy. Kakalarynyň rugsat berenini eşidenlerinden ekizleň ikisem böküp ýerinden turdy. Ýol şaýlaryny tutmaga durdular. Eje, maňa-da ýumurtga ber, diýip, Ahmediň sesi gelýär. Ikiňize-de ýumurtgany dep-deňje berendirin. Öz paýyňy iýäňde, ýene dawa etmäge başlaýaň. Ýusubyň gülýänini görüp, aldawa düşenini Aýnabat soň duýup galdy. Bolýa, oglum. Saňa-da dört sany ýumurtga bişirip beräýerin. Ekizleň her haýsy öz düşegine geçen badyna myrra uka gitdi. Emma Durdymyrat weli öz düşegine geçenden soň ünjä batdy. Göz monjugy ýaly iki sanyjak çaga. Olar nähili oňatja. Ýeri, iliň çagasyny näme üçin äkitjek diýsene. Çagalara-da söz berdim. Gandymyň duşmany gitme. O günüň daňdany edil ümüş-tamyşda, Tutlugala obasynyň ýeňsesindäki demir ýoldan geçip, Durdymyrat dagy ýuwaş-ýuwaşdan guma girip başladylar. Iň öňde ýer içer ýaly zat ýüklenen akja eşek, onuň bilen çopanlar üçin üstüne un hem geýim-gejim ýüklenen garry düýe, oň yzyndan bolsa Durdymyrat bilen çagalar tirkeşip guma girip gitdiler. Jahan mazaly ýagtylýança, bular birnäçe depe, birnäçe gol açdylar. Ylgaşyp, düýäňem, eşegiňem öňüne geçip, oýnaşyp barýan çagalara Durdymyrat höwes bilen syn edýärdi. Çagalaň keýpi kök, şähtleri açyk. Göm-gök öwsüp ýatan ýylakly gola inenlerinde ylgaşyp gidýärler. Ürgün çägeli akja depä dyrmaşanlarynda biraz ýadaýandyklaryny Durdymyrat duýýar. Onda-da Ahmet ýadanok. Ol ülpüläp oturan topbak gökje telini gujaklaýar. Ahmet ähli zady ýadyndan çykaryp, öz ýoldaşlaryny ozup, gülleşip oturan gum otlarynyň arasyna siňip gidýär. Birdenem öz ýoldaşlarynyň gapdalyndan çykýar. Bir gezek Ahmet dim-dik ösüp oturan sözeniň düýbüni ýetişibildiginden gazýardy. Durdymyrat onuň näme üçin gazýanyna derrew düşündi. Ýaraw, Ahmet, ony nädiberdiň? Durdymyrat kaka, uzyn göni taýak boljak. Agşama deňiç gazyp otursaňam, sözeniň köküni gutaryp bilmersiň. Çopanyň goşuna baranymyzdan soň, men özüm gazyp beräýerin. Onuň kökünden gaty berk taýak bolýandyr. Hany, oglanlar, gaty ýadamakaňyz ulaglara münüň, diýip, Ýagmyry eşege, Ýusupdyr Ahmedem düýä mündürdi. Ýol bilen bir zehli gidip otyrlar. Gün gyzdy. Ýöne ýaz howasy bolansoň, beýle bir ýakyp-ýandyryp barýan yssy ýokdy. Durdymyrat töweregine seredýärdi. Öňümizden sazagam çykyp başlady. Günem mazaly günorta ýerine bardy. Çagalar ajygýandyr, belki suwsaýandyr. Maňa aýtmaga çekinýändirler. Amatly ýer tapsak, düşläýmek gerek. Uluglamyzam dynç alar, garbanar. Durdymyrat öňden barýardy. Ýol bilen bir depä dyrmaşdy. Soň aýak çekip yzyna gaýtdy. Oglanlar, depä dyrmaşan badyňyza ha öňdäki depäňiziň gündogar tarapyna serediň, keýik bar diýdi. Ýol bilen gum alaňyna çykan çagalaň üçüsem, hol aňyrda otlaşyp ýören keýikleri gördüler. Keýikleriň biri gaňrylyp bulara seretdi. Öň aýagy bilen ýeri gürt-gürt urdy. Keýikleriň bary üşerilişdiler. Birdenem tasaşyp, alaňdan aşyp gitdiler. Durdymyrat kaka, näme tüpeňlemediň? diýip, Ahmet sorady. Ýok, han ogul. Bu wagt keýigi tüpeňläp bolmaz. Olaň kiçijik owlajyklaryny görmediňizmi diýip, Durdymyrat jogap berdi. Depeden geçip, gumuň bir oýja ýerine düşdüler. Düýäniň ýüküni ýazdyryp, eşegem boşadyp goýberdiler. Hany oglanlar, guryja töňňe ýygyň, çaý gaýnadanalyň diýip, Durdymyrat tüňçäni suwdan doldurmaga durdy. Ahmet bir gujak töňňäni Durdymyradyň ýanyna goýdy-da, Bir guş gördüm, alaja, oňat guş diýip, pürli sazaklaryň arasyna siňip gitdi. Durdymyrat ot ýakdy, çaý gaýnatdy. Ýagmyr bilen Ýusup oňa kömekleşdiler. Ahmet sazaklaryň arasyndan zompa çykdy. Durdymyrat aka, bir towşan gördüm, gaçyp hol, gaba sazagyň aňyrsyna gitdi. Tüpeň al, ýör ataly. Ony menem gördüm. O kiçijik, çebşejik. Ol entek towşan çykyp ýetişmändir. Bizem göreli diýip, Ýusup turup ugrady. Oň yzy bilen Ýagmyr gitjek boldy. Ýusup, gaýt yzyňa. Geliň, çaý-çorbadan doýalyň, soň ýola düşeris. Öňümizden ýene towşan çykar diýip, Durdymyrat olary yzyna gaýtardy. Durdymyrat dagy mazar dynç alyp, soň ýene ýola düşdüler. Ikindin ara Durdymyrat bir depä çykyp, töweregine göz aýlady. Sary kakyň oýy uzakda bolmaly däl. Ýolaýyrtdan bir eýýäm geçdik. Uly ýoldan çykalymyz bärem köp wagt boldy. Allajanlarym biz azaşyp ýörmükäk? Horlanaýmasak biridir. Depelerem, oýlaram, selindir sazaklaram bir-birine meňzeş. Garaňky gatlyşmaka Sary kakyň oýuny tapaýmasak işimiz bardyr. Durdymyrat dagy ýene bir meýdan öňe gitdi. Durdymyrat düýä münüp bir depä çykdy. Uzakdan bir gara göründi. Adammy, düýemi, öz-ä bir jandar. Bärik ugrady. Durdymyrat ikinji depä çykyp seredende, ol öňden ak atlynyň gelýänini gördi. Öz-ä bärik gelýär. Atlymy ýa eşeklimi? Beýige çykdy. Ak atly däl, ak eşekli ýaly-la. Telpegini bulaýar, bizi çagyrýar. Durdymyrat dagynyň barýan ýitigisi ýodasy şu eşeklä tarap barýar. Ol eşekliniň garrydygyny ýa ýaşdygyny saýgarardan entek ara uzakdy. Durdymyrat aga, how! Seni tanadym, how! diýip, ol adam gygyrdy, eşegini çapdyryp, bulara baka gaýtdy. Salowmaleýkim, Durdymyrat aga! Eşekden düşmän gelip görüşdi. Esen gurgunlykmy? Mämi aga-da gurgunmy? Arma görüň. Gurgunlykdyr. Sag-aman gelýäňizmi? Ýagmyr saglykmy? Bäh, sen-ä tüweleme uly ýigit çykypsyň. Be, bular kim-aý? Ýusup bile Ahmetmi? Häý, berekella! Geliň ikiňizem artlaşyp, meň eşegime münüň. Gaty çusdur. Esen eşekden böküp düşdi-de, ilki Ýusuby, soň Ahmedi öz eşegine mündürdi. Men sizi tanamadyk bolsam, siz azaşjak ekeniňiz, diýip, Durdymyrada ýüzlendi. Ýörüň, meň yzyma düşüň. Çepräge gitmeli. Inçemik, syrdam ýigit her ýerden basmarlap öňe düşüp ugrady. Garaňky gatlyşanda Durdymyrat dagy Mämi çopanyň goşuna bardy. Çopan bilen olar salamlaşdylar, saglyk-amanlyk soraşdylar. Ýusup bilen Ahmediň bir-birine meňzeşje gowy çagalardygy hakynda Mämi çopan kän eşidipdi. Emma henize çenli özi görmändi. Şoň üçinem olara hyrydar gözi bile garady. Bular ekizler bolsa gerek, tüweleme meňzeşdiklerini. Bulaň haýsysy Ýusup, haýsy Ahmet? Özleri aýdaýmasa menem käte ýalňyşýan diýip Durdymyrat ýylgyrdy. Onýança men Ahmet diýip, gara gözleri ýanyp duran dogumly oglanjyk bir ädim öňe süýşdi. Tüweleme, bolubilýä. Ýaşlar uzyn bolsun diýip, Mämi çopan Ahmedi mähirli gujaklady. Soň ol Ýagmyry synlady. Durdymyrat, bi öz ogluňmy diýip sorady. Hawa, bi öz oglum. Oň adyna Ýagmyr han diýerler diýip, Durdymyrat öz gapdalynda duran tokarja oglanyň başyny sypady. Mäm aga, Esen ikiňizem sag-aman işleşip ýörenmisiňiz? Heý, kem zadyňyz barmy? Gerek zadyňyz bolsa aýdyň, häzir un, çaý, gant diýen ýaly gerek-ýaraklaryňyzy getirdik. Äý, Durdymyrat, bir zat getiren bolsaňyz oňarys, sag boluň. Mäm aga, nähili dowarlar guratmy? Aý, näme, Durdymyrat, özüň bilýäň. Gyşdan ýaňy çykan dowarlardyr-da. Indi ýaňydan bäri gök otdan doýup, biraz özlerini tutup ugradylar. Indi öňümiz ýaz, goýunlaram guratlaşar gider-dä, diýip, çopan jogap berdi. Mäm aga, gumda möjek barmy? Gumda Durdymyrat möjekden kän zat ýok. Her agşam diýen ýaly üçden-dörtden sürlenişip gelýär. Emma meň bir gowy itim bar weli it dagy däl. Edil möjekleň pirini kädä gabaýýar. Şo it ýetişeli bäri bir gezegem biziň sürimize möjek darap bilenok. Wagtly Esen düýäň hem eşegiň ýüküni ýazdyryp, gapdala ota goýberip özem çaý gaýnadypdy. Mäm aga. Durdymyrat aga, çaý-a taýýar. Ýadap gelensiňiz. Geliň, gürrüňi çaýyň başynda-da etseňiz bolar diýip Esen gygyrdy. Oduň başynda ýazylan oýluklaryň keçeleň üstüne olaň bary üýşdi. Möjekli-itli gürrüňe ylaýta-da ekizler gyzygýardy. Seň şu itiň hakynda il arasynda gürrüň-ä ýarapdyr. Kimi görseň şo iti öwýär. Bir adam şo it möjekmiş diýse, başga biri ýok, ol it möjek däl, gaplaňmyş diýip gürrüň edýär. Onuň edermenligi hakynda gürrüň edenlerinde ynanar ýaly däl. Edil ýapa-da degrenoklar. Goýuna gelen süri möjegi bir özi paralap ýör diýýärler. Käbiri bolsa, O hakyt adam dilinde gepleýärmiş diýýär. Hany Mämme aga, şo itiň gürrüňini edip ber-le. Onýança Esen tüňçeleri demläp, olaň öňüne süýşürdi. Bir tabak gowurma bilen ýer çöregini ýaglygyň üstünde goýdy. Bary iki sany käsämiz bar diýdi. Käseleri hem olaň öňünde goýdy. Bu wagt Mämi çopan it hakyndaky gürrüňi nirden başlajagy barada içinden oýlanýardy. Ol it meň itimem däl. Ol itiň hak eýesi ine şu Esen bolmaly. Oň adyna biz Basar dakdyk. O it hakyndaky öwgüleň barysy dogry diýsemem, meň lap etdigim däl. Goýna gelýän möjekleri paralaýanlygy çyn. Basar ýetişeli bäri biziň sürimiziň golaýyna bir möjegem gelip bilenok. Basaryň nähili haýwandygyny aýdyp biljek däl. Ýöne onuň enesi türkmeniň şol äpet itiniň tohumyndan. Ol itleriň häsiýetini özüň bilýäň. Daşarda dogrulan etiň-ýagyň dagaşyp ýatsyn, o baryp ysgamazam. Gapdalyny saklap ýatandyr. Ýag adamyny-ha gapa goýbermez. Goňşy çopanyň gaty sak ganjygy bardy. Eger-de ganjygyň güjükläýse birini maňa bergin diýip, men oňa ýalbarar ýörerdim. Bir gün o maňa ganjyk güjük berdi. Biziň o güjügimiz gaty batyr sak ganjyk bolup ýetişdi. Ganjyk ýala gelýän wagty biz ony ýitirdik. Köp agtardyk, tapyp bilmedik. Ony ýitirenimize biz gaty gynandyk. Aradan bir aý geçenden soň, siziň ganjygyňyz möjekler bilen selkilleşip ýör diýen gürrüň gulagymyza degdi. Ine, o gürrüň Şaguly baýlaryňam, başga-da bir topar goýunly adamlaryň gulagyna degipdir. O ganjygy öldürmesek bolmaz, ýogsam o biziň goýunlarymyzy möjeklere daradar diýip, bir topar atly-ýaragly adam biziň azan ganjygymyzyň kastyna çykdy. Ol adamlar bir topar möjegi öldüripdirler, emma biziň ganjygymyzy öldürip bilmändirler. Bir gün Esen ikimiz sürini suwa ýakyp, ýaňy nahar iýmäge oturypdyk, bir görsek, ýaňky ganjygymyz bize baka garny bilen süýşenekläp gelýär. Gaharlyrak seretseňem durýar. Ýatan ýerinden guýrugyny bulaýar. Horlanypdyr. Daýaw ganjygyň böwürleri içine gidip, kümpüşleri somalyşyp dur. Biziň oňa nebsimiz agyrdy. Rehimimiziň inýänini o gözümizden aňýar. Ýene bize tarap süýşenekleýär. Ahyry golaýymyza geldi. Ikimizem sesimizi çykaramzok. Bize bakyp gözlerini balkylladýar. Esen ikimiz bir-birimiziň ýüzümize seredişip ýyrşaryşdyk. Kellesini galdyrman ýatyşyna gözleri bilen garap, öz ýetmişi üçin ötünç soraýan ýaly bolup ýatyr. Biz oň ýalagyna gaty-guty dograp üstüne-de galan çorba guýup berdik. Ýallan suwdan mazaly doýandan soň o bizden çekinýän ýaly bize duýdurmajak bolup gaba çetä tarap ugrady. Esen bukdaklap, assa-assadan ädimläp ganjygyň gizlenen çetesine tarap ugrady. Ýapyrylyp baryp çetiniň arasyny sümülip yşyklap dur. Ganjyk çetiň aşagyny gazyp içine serin düşäp oňat ketek edinipdir. Ganjyk ketegiň ortasynda dört sany güjügini emdirip ýatyr. Tokarja-tokarja güjüjikler. Entek olaň gözlerem açylmandyr. Güjükler kileň gararak, galanlara garanda biri goňurrak görünýär. Bu ýagdaýy Esen mazaly synlandan soň, usullyk bilen ýene yzyna çekildi. Mäme aga, nähili gowy güjükler diýip, gele-gelmäne güjükleri öwüp başlady. Aralarynda bir goňurragy bar weli güjük dagy däl. O hemmesinden daýaw. Bä, haram ölmüş, güjükläýip dur-ow. Näçe güjügi bar? Bary dört sany. Şo daýaw goňras weli güjük dagy däl. Gaty gowy it bolup ýetişer. Ganjyg-a zor eken. Bäý, özüne bir gowy ketek edinipdir. Keteginiň töwereginde towşanyň tüýleri dagap ýatyr weli, o güjüklemäge ýatmanka, özüne ýeri ýaly et taýýarlap goýandyr. Belki şeýledir. Bogaz halyna biziň ýanymyza gelmäge çekinipdir. Bizi höwür bilen pahyrjygyň biziň ýanymyzda mesgen tutuşyny görýärmiň? Birden başyna bir iş düşäýse, bizden delalat isleýändir. Çekinip garny bile süýşüp biziň ýanymyza gelşini, Häý, pahyrjyk, halys açlyga çydap bilmänsoň gelendir. Şeýle dämi, Mämi aga? Ganjyk günde üç wagtyna gelip, bizden ýal iýýärdi. Öz iýen ýalyny ödejek bolup gijelerine goýun saklaşýardy, süriniň daşyna aýlanýardy. Aradan on-on bäş gün geçipdi. Agşam ara özümize nahar, itlemmize ýal taýýarlap otyrdyk. Güjükler salkyn çägäň üstünde basylaşýarlar. Eseniň aýdyşy ýaly, goňras güjük garyndyra garanda gaty daýaw görünýär. Ol ähli güjükleri dalaýar. Esen o güjüge guwanyp bas-bas diýip gygyrýar. Ganjyk ha bir çetden öz güjükleriniň oýnuny synlap ýatyr. Ganjyk birden zöwwe ýerinden turdy. Seňkilläp depä çykdy-da, seline bukulyp sag tarapa seretdi. Birdenem uwlaýan ýaly edip, ol uzyn-uzyn üýrdi. Soňam Esen ikimiziň ýüzümize seredip, çyňsaýan ýaly zeýrendi. Soň güjüklerini ketegine saljak bolup, aljyraňňy halda bir o çagasyna, bir beýleki çagasyna tarap okduryldy. Samsyjak güjükler bolsa ketekden çykyp gaçýardy. Ýaňy iňrik garalyp başlanda gelmän geçmiş Täçgül atyny çapdyryp geldi. Şaguly kakamlara myhman geldi. Mämi çopan derrew iki sany semiz goýny öldür diýip, ol buýurdy. Men haýdan-haý goýun öldürmäge durdum. Ýene bir semiz goýun tutmak üçin Esen süriň arasynda güýmenýärdi. Mämi çopan, Ýaňy men gelýärkäm şo azan ganjygyň üýren sesini eşiden ýaly boldum-la. O siziň goşuňyza gelen-ä däldir-dä diýip, Täçguly sorady. Men oň soragyny eşitmedik bolup, goýuny soýmaga durdum. Ol soragy Esenem eşiden bolmaga çemeli. Gahar bilen Täçgula tarap seretdi. Emma jogap bermedi. Gaba çetiniň gapdalynda tüpeň sesi eşidildi. Ganjygyň bir gezek waňkyran sesi, birdenem wagyrdap topulýan ses eşidildi. Ýene tüpeň atyldy. Emma ganjyk waňkyrmady. Ýene tüpeň ses, dym-dyrslyk. Birinji okum degende waňkyryp ýykylaýjak ýalam boldy. Ýene özüni dürsäp maňa topuldy. Ikinji okum edil göwsünden degdi welin zalym şonda-da elimden agdyryp ýetişdi. Üçünji ok weli edil kellesinden degip, azdan ganjygy gaýdyp galmaz ýaly etdi diýip öz başyna hüňürdeýän Täçguly, Mämi, Mämi çopan diýip gygyrdy. Şagül kakam bu azan ganjygy öldürene bir goýun berjek diýipdi. O baýrak aýdylan goýny biz özümiz halalladyk. Üçünji goýnam öldüriber. Birdenem Täçgulynyň, Be, bu ganjygyň güjüklerem bar eken-ow diýen hümürdisi eşidildi. Ýene tüpeň atyldy. Çaga güjük waňkyrdy. Ýene atyldy. Esen tutan goýnunam goýberip, gaba çete tarap ylgawyna gitdi. Oň örän gaharly, Bularda ynsap ýokdur diýen sesi eşidildi. Esen bara-barmaşa top tutýan derwezeçi ýaly bolup, sapança çenelen goňur güjük bilen bile togalandy-da, ony gujaklap turdy. Goýber güjügi! Gaýratyň bolsa menem şu güjük bilen bile atarsyň diýip, Esen güjügi gujaklap garaňka tarap gitdi. Galmagala menem ylgap bardym. Görsem üç güjügem, olaň enesem ketekleriň töweregindäki şägirtde gana bulaşyp ýatyr. Mämi çopan, senem güjük alyp gaçmaga geldiňmi? Ine, serleşip ýatyrlar, halanyňy alyber diýip, Täçguly maňa teýene atdy. Soňam gaharlanyp, Bar, agzyňy ögüldip durma-da, üç goýunam häziriň özünde soý. Men gidip o haramzada çolugy güjügi bilen bile tükgerdeýin diýip sapançadan somlap garaňka siňdi. Men üçünji goýuny soýup gutaramda Täçgül haslap geldi. Möjekden azanlar. Men her güjügiň deregine Şagül kakamdan bir goýun alaryn. Haram çoluk bir goýuna zyýan berdi. Duruber bakaly. Ele düşer. Men o çolukda hakym köýer öýdemok. Haram ganjygyň dişi neşter ýaly ýiti eken. Elimiň iki ýerinden parran geçipdir. Mämi biraz ýüň ýak, külüni basyp elimiň ganyny bir saklaly. Men oň ýarasyna ýüňüň külüni basdym. Üç goýnuň etini ýaba ýükleşip ugradan badyma güjügini goltuklap Esen peýda boldy. Mämi aga, şo ganhoryň eline melhem etmeli däldiň. Bigünä güjükleň enesiniň basan tagmasy o zalymyň eline ömürlik galaýbilseýdir. O tüýs bir ejize ganymdyr-la. Sapançadan zomlap, meni kowlan bolşuny görmeýärmiň? Atybam bilesi ýok, hökümetden gorkarlar diýip, Esen zeýrendi. Garaňkyda men ony görüp, gapdala sowlup ýörün. O bolsa meni görenok. Elimdäki güjük üýrjek bolýar. Oňa topuljak bolýar. Men ony zordan saklaýan. Elimizi ýuwup, Esen ikimiz çaý-çöregimize ýapyşdyk. Ýaňky güjügimiz Basar biziň ýanymyzdan gidipdir. Birdenem Gaba çetiniň ýanynda Basaryň üýrýän, aglaýan ýaly edip, uwlaýan sesi eşidildi. Oň sesini eşidip, Esenem tas aglapdy. O ýerinden turup güjügine tarap ylgady. Çaga göteren ýaly edip, güjügini goltugyna alyp geldi. Edil çagaň aglaýşy ýaly bir hili ses edip Basar çyňsaýar. Men şo gije ganjygy hem güjükleri gömýänçäm, Basary Esen ojagyň başynda naharlady, güýmedi. O günüň ertesi biz o ýerden göçüp goşumyzy başga ýerde tutduk. Soň-soňlaram güjük enesini öz taýlaryny ýatlaýar öýdýän, ýekesiräp çyňsaýar. Emma Esen ony ýekesiredenogam. Oň bile oýnaýar, ony güýmeýär. Ýatanda-da baryp Eseniň gapdalynda ýatýar. Ol Eseniň diline gowy düşünýär. Basar diýse, o zöwwe galyp, Esene seredýär. Aly diýse, o ylgawuna oň ýanyna gelýär. Esen bir ugra elini uzadyp, Bas diýse, Basar şo ugra topulyp, towşany kowalaýar. Towşan ahyr gül çetiniň aşagynda gizlenýär. Basar üýrüp, şo ýeri garawullap dur. Ýene Esen, Aly diýip gygyrsa, Basar gaban towşanyny taşlap ylgawuna Eseniň ýanyna gelýär. Esen oňa ýat diýse, o ýatýar. Garaz, Basaryň enesem, mugallymam, eýesem Esen boldy. Ine, şo Täçgüliň gelip, Gaba çetiniň gapdalyna gan çaýkan gününiň yz ýanyndan ähli mallar kolhoza giripdi. Bizem kolhozyň çopany bolup galdyk. Häzir Basar tanar ýaly däl. Äpet it bolup ýetişdi. Emma weli şo ganhor Täçgülini görse, häzirem ony tanaýar. Mäm aga, Basary görüp bolmazmyka diýip, bu gürrüňe geň galyp oturan Durdymyrat çopandan sorady. Bu gürrüňlere aňk bolup oturan Ýagmyram, ekizlerem uludan dem aldylar. Basaryň eýesi bar. Ine, ol çagyrar diýip, çopan Durdymyrada jogap berdi-de, Esene, Basary çagyr diýdi. Basary çagyryp-çagyrmaz ýaly, o daş ýerde däl. Özi hakyndaky edilýän gürrüňleň baryny diňläp, ha, seliniň düýbünde ýatyr diýip, Esen jogap berdi. Onuň elini uzadan tarapyndan Durdymyrat bilen çagalar Selinem görmedi. Basaram, garaňkyda hiç zat görnenok. Esen senem oňaraýdyň-ow. Bu garaňkyda nirden sen Basary görýäň? Häzir çagyraýyn. Basar, aly, aly! diýip, Esen itini çagyrdy. Edil ýaňky tarapdan daýaw öküzçe ýaly bir haýwan turup bäri ugrady. Mämi çopan oduň üstüne gury gandym atyp, ýalyn ulaltdy. Oduň ýagtysyna goňras çalymtylrak äpet bir it Eseniň gapdalyna ýalmanyp geldi. Durdymyrat birbada aňkaryldy. Kellesi gaty uly. Tüýs türkmen itiniň kellesi. Emma gulaklary möjegiňki ýaly keýerip dur. Çalymtyl göwsi giň, aýaklary uzyn. Satanlary gerimli. Gaýyň it ýaly garny çekik. Boýnunyň üstüniň çalymtyl goňras ýaly syh-syh bolup dur. Esen, seň bu basaryň möjege çalym edýär. Gumda öňümden çykaýsa üýtgeşik bir äpet möjek diýip özüm-ä tüpeňlärdim diýip Durdymyrat Basara mazaly syn etdi. Bolsa-da, Basar gaty ýatkeş diýip Mämi çopan bir meseläni gürrüň berdi. Basaryň enesi öldürileniniň soňy-syrasy Täçguly biziň goşumyza geläýdi. It ilki bir Eseniň ýüzüne seretdi. Soňam ýatan ýerinden çalrak hyňrandy. Esen sesini çykarman syn edip oturdy. Birden Basar towsup ýerinden turdy-da, Täçgula topuldy. Esen, Basar, hä! diýip gygyrdy welin, it sakga durdy. Iki gözüni Täçgula dikip, boýnunyň ýalyny hüžžerdip dur weli, örän haýbatly görünýär. Aly, Aly! diýip çagyrdy. It yzyna öwrülip, Eseniň ýanyna geldi. Ýat! diýip, Esen buýran dessine Basar ýatdy. Bu wagt itiň iki gözi Täçgulda. Enesiniň öldürilişi itiň ýadyndan çykmandy öýdýän. Ahyr bir gün Basar Täçgulyny çeýnär. Täçgülüň özem hakyt azanyň biri. Barha Basar özüni öjükdirýär diýip, ýene çopan sözüni dowam etdi. Öten ýylyň başraklarynda Basar entek ýaşrak güjükdi. Täçgül ýene bir gezek goşumyza gelende Basar oňa topuldy. Täçgülem Eseni gygyraýmagyň deregine, elindäki jygar sözen bile itiň gomuna çekdi. Şo ikarada Esen ýetişäýdi, ýogsam Basar ony çeýnejekdi. Ol indi nirede görse, Täçgülini tanaýar. Basar ony sypdyrjak däl, ahyr oň başyna ýeter. Ahmediň ýerinden turup, ite tarap ugranyny gören Durdymyrat, Häý, barma ýanyna, dişlär. Täçgula topulýan it näme, seni sylar öýdýäňmi? diýdi. Onýança Ahmet baryp, Basaryň kellesini sypamaga durdy. Sypalanýany hoş ýakýan ýaly Basar kellesini egip dur. Basary Ahmet taýak gül ursa-da, oňa zat etmez. Bu it örän akyllydyr. Dosty-duşmany tanap durandyr diýip, Esen itini öwdi. Soň itine, Basar, git, ýat diýdi. Iti ýene öňki ýerine tarapyn ugrady. Adamyň diline düşünýäni dogry eken diýip, Durdymyrat kellesini ýaýkady. Basar gulaklaryny üşerdip durdy-da, dikine galdy. Çalaja üýrýän ýaly etdi. Soňam gaharly çyňsady. Itiň bi sesini eşidip oturan Durdymyrat, Esen, itiň näme aýdýar diýip sorady. Bir ýaramaz adamyň gelýänini aňladym diýýär. Itiň has gaharly yňranyp, gidiberjegini aňan Esen, Basar, dur diýip ýerinden turdy-da, oň ýanyna bardy. Mämi aga, iki sany atly gumuň içinde azaşyp ýör. Olary bärik çagyraýynmy? Basar-a o adamlary halanok diýip Esen çalaja gepledi. Hany nirede diýip, Durdymyrat ýerinden turdy-da, Eseniň ýanyna bardy. Esen Durdymyrady alyp gapdalyndaky ürgün çägä çykdy. Ha, uzakdaky depäniň üstünde goşalanyşyp durlar. Töweregine seredýän bolsa gerek. Olar azaşana meňzeýärler. Hany, nirede? Durdymyrat şu bela seretdi. Depe-de görmedi, goşa atlam. Töwerek bir meňzeş garaňkylyk. Basar halamaýan bolsa çagyrmalyň. Ýaramaz niýetli adamlar bolaýmasyn? Äý, eginlerinde ýarag-a görnenok. Men seň salgy berýän depäňi görüp bilemok, sen olaň ýaragynyň bardygyny ýokdugyny nirden bilýäň? Äý, Durdymyrat inim, sen Esen han bilen oýun etmegin. Oň gözi edil möjegiň gözi ýalydyr. Hany geliň, oňadyrak bir nahar taýýarlalyň diýip, Mämi olary çagyrdy. Mämi aga, çaý diýip, nahar diýip häzir ot ýaksaň, ol atlylar göni yşka tarap gaýdyberer. Öňki odumyzyň öçenem kem bolmady diýip Durdymyrat howatyrlandy. Dogry, olar azaşyp ýörler. Ot gördükleri durman gelerler diýip, Esenem Durdymyradyň pikirine goşuldy. Iki sany atlydan gorkup, indi aç-susuz oturjakmy? Hä, belki ýetigçidir ýa ötegçidir. Bar galtaman eken-dä, biziň nämämizi alsynlar? O diýeniňem-ä dogry, ýöne zamanasy ýaman bolupdyr, ätiýaç ediläýýär diýip, Durdymyrat biraz gowşady. Oň ýaly bolsa, sözleşmämizem goýalyň. Gijäň arassa salkyn howasynda ses örän uzaga ýeter. Olar birden hümürdimizi eşidäýmesinler diýip, Mämi ýaňsylady. Ertir çörek bişirmek üçinem ot ýakmaly bolar. Gündiz ol atlylar tüssäňi görüp geler. Indi iki sany atly azaşyp ýör diýip, biz aç-suwsuz dym-dyrs oýnap oturmalymy? Seň aýdýanlaň barysy dogry, Mäm aga. Hany, geliň, çaý-nahar taýýarlalyň, diýip, Durdymyrat ot ýakmaga durdy. Esen oýluklary ýazyp, ýaňy oýnamaga başlan çagalary ýene oturtdy. Soň tüňçeleri suwdan dolduryp, oduň gapdalynda goýdy. Mämi bolsa gazan ataryp, dola-bara suw guýdy. Içine iki penje gowurma atdy. Çörekli haltanyň içindäki ownukly-irili gaty çörekleriň barysyny gazana oklady. Çorbamyz gaýnaýança, gaty çöreklerimizem gazanyň içinde ýumşar diýip, Mämi özüne seredip oturan Ahmede düşündirdi. Itiň hyňranýanyny eşidip, Esen ýerinden turdy-da, depäniň üstünde üşerilip duran Basaryň ýanyna baryp seretdi. Atlylar biziň yşygymyzy gördüler öýdýän, göni bäri ugradylar. Depäň üstündäki Eseniň ýanyna baryp, çagalara seretdi. Soň Durdymyrat ýene seretdi. Bä, biz-ä görýän däldiris. Siz görmeseňiz, men görýän, indi ýakyn geldiler. Esen han, ýör, öz keçämizi oduň golaýyndan aýryp, bärräkde, ýagty düşmeýän ýerde ýazaly, diýip, Durdymyrat öz keçesi bilen ýene bir oýluk alyp, otdan uzagrakda ýazdy. Özem çagalary alyp, şo ýere geçdi. Indi oduň ýanyndan seretseň, çagalaň ýüzi oňly görünmeýär. Emma çagalaň ýanyndan seretseň, oduň başyndakylar mese-mälim görnüp dur. Men çagalar bilen şu ýerde oturjak. Atlylar gelip, ol oturanlar kim diýip sorasalar, öz çagalamyz, obadan geldi diýiň-de aýdaýyň diýip, Durdymyrat Mämi çopana tabşyrdy. Esen bolsa atlylara tarap dyzaýan itini zordan saklaýardy. Goýunlar ürküşip, atlylaryň öňünden sowuldylar. Mämi çopan myhmanlaryň atyny tutmaga öňe çykdy. Mämi atlylaryň salamyny aldy. Amanlyk-saglyk soraşdy. Hä, geliň ýigitler, düşüň, çaý içeliň, baryndan garbak-gurbak ederis. Ýigitler mürehede uly bolmaga çemeli. Ikisem böküp atdan düşdi. Olar oduň başyna geçip oturanlarynda, ýüzi ýasy, burny paşşy, saryýagyz adamy Mämi dessine tanady. Täçguly, amanlykmy, saglykmy? Öý-içerilerem gurgunlykmy? Şaguly aga-da, Pirgulam sag-aman gezip ýörenmidirler? Mämi çopan, Aý, bu sen-ow. Şaguly kakamyň çopany diýsene. Hawa-da, indi kolhozyň çopany. Täçguly dymdy. Derrew gürrüň başlaýan sowdy. Özüne gaty azaşman ekenimiz. Garaňky gatlyşanda ýolumyzy ýitiräýdik. Äý, bähbit dola, nesip işidir, hany oturyň çaý içeliň. Mämi iki sany käse bile gaýnan bir tüňçäni myhmanyň öňüne süýşürdi. Uly gelin pahyram ýogalaýdymy? Ýatan ýeri ýagty bolsun. Pahyryň näme keseli bardy? Täçguly sag gulagyny Mämä tarap öwrüp, soňky soragy eşitdi. Näme keseliniň baryny hiç kim bilmedi. Öläýenem bähbit boldy, iki aýally diýibem durlar. Tebibem getirdik, molla-da okutdyk, äý, ajal ýetendir-dä. Ikinji aýalym Bikäni alan günümden beýläk keselläp, ýedi-sekiz ýyl çekeleşdi. Halys bizem irizdi, özem süňke döndi. Ahyram saralyp soldy. Wah, belet-le pahyra. Nähili etli-ganly daýaw, görmegeý gelindi. Mämi çopan dymdy. Ýaş ýigide seretdi. Bi ýanyňdaky ýoldaşyňy tanamadym-la diýip sorady. A, näme diýdiň? diýip, Täçgulam ondan sorady. Mämi öz soragyny gaýtalady. Bi öz raýonymyzdan bir mugallym ýigit. Bize myhmançylyga barýa. Gaty gowy. Siziň adyňyz näme? Meň adym Hudaýberdi. Gaty gowy. Mämi aga, Hudaýberdi maňa uly kömek etdi. Meň uly oglum Gurbanly jan tiz wagtda öz obamyza mugallym bolup bellenýär. Hudaýberdi biziň öýümizde üç-dört gün dynç alar. Soňam Gurbanly jany alyp, Aşgabada üç aýlyk mugallymçylyk kursuna okamaga giderler. Saglyk bolsa soň Aşgabatdan gelip Gurbanguly jan seň çagalygyňam okadar. Mämiň bir zat sorajagyny bilip, Täçguly sag gulagyny oňa tarap öwürdi. Hudaýberdiniň köneçiden habary barmy, öz-ä mollaçar adama çalym edýär. Bäý, Mämi seň aýdýan zadyňy. Hudaýberdi köneçiden gaty sowatlydyr. Bir wagtlar Çary ahunyňkyda okapdy. Wah, bolşewik gelmedik bolsa, bu wagta çenli bir obaň abraýly mollasy bolup oturmalydy diýip, Täçguly ahmyr çekdi. Jübüsinden on sany papiros sygýan uzynja gyzgylt kagyz gaply çilimi çykaryp birini otlady. Hudaýberdem baryp bir papiros otlady. Uly iliň abraýly mollasy bolup oturmak Hudaýberdä nesip etmedi. Hä, şeý diýsene. Durdymyrat çetden, garaňkyda oturan ýerinden onuň edýän gürrüňlerini diňleýär. Sazagyň odunyň yşygyna barysynyň ýüzüni görýär. Täçgül pikirlenip durdy-da, Mämi çopana syn etdi. Agsak bu ýerlere düşýärmi? diýip, ol Gandym hakda sorady. Mämim gürrüňini kim hakda gidýänini derrew düşündi. Kolhoz başlygy diýeniň işi köp adam bolýar. Wagt tapsa kämahal goýunlara aýlanyp gidýär. Hal-ýagdaýymyzy görýär. Gerek-ýarak zatlarymyzy getirip berýär. Täçguly sag gulagy bilen Mäminiň gürrüňini ykjam diňledi. Äý, kämahal bir gelýän bolsa ýagşy-la. Oň ýaly bolsa bu agyr süriniň yzynda gezip, aç-hor bolmasa bolar. Ýok, inim Täçguly, 56 ýaşa gitdim. Ömrümiň köpüsini goýun bakyp geçirdim, emma kel toklam ogurlan däldirin. Şaguly agaň maňa gaty beletdir, häzirem, Täçguly Mämiň sözüni ýoldy. Şaguly kakamyň goýnuny bakýarkaň elbetde ogurlap bolmaz. Şagulylar ýeserdir. Kişä hakyny iýdirip ýörenlerden däldir, edil hamyňy soýaýar. Häzir bolsa kolhozyň maly kim ony sanap dur. Şo sanalmasa-da, ogurlygyň yzynyň bilinmejegine gözüm ýetse-de, haram zat meň bogazymdan geçmez, diýip, Mämi çopan garaçan bilen oňa düşündirdi. Seň bogazyňdan geçmese, meň bogazymdan geçer. Biram kolhozda halal mal bolmaz. Şu seň bakyp ýören mallaň köpüsi biziň goýunlarymyzdyr. Şaguly kakamyň goýunlarydyr. Ýok, Täçguly. Maňa beýle sözler gerek däl. Men beýle söwdany edip, bir ýaşdan soň günä gazanyp bilmen, diýip, Mämi çopan pert jogap berdi. Mämi aga düşün. Men Hudaýberdiň öňünde borçly. O maňa köp kömek etdi. Meň oglum Gurbanly jany mugallymçylyk kursuna ýerleşdirdi. Men oňa näçe hormat etsemem az. Sen gaýrat et-de, bir eşegi soýup ber. Bagry ökenini şu ýerde gowrubiýeris. Sen haram görseň, galan etinem men öý alyr ötägiderin. Ýok, Täçguly han, men saňa eşek öldürip bermen, arkaýyn bolaý. Men seň öňki hojaýynyň Şagulyň inisidirin. Eýýäm ýadyňdan çykaraýdyňmy? diýip, Täçguly herreldi. Öň sen kimem bolsaň, meň häzirki hojaýynym Gandym agsak. Şondan hat getirmeseň, saňa bir sürüden owlagam berip bilmen, diýip, çopan sadalyk bilen düşündirdi. Men Täçguly egridirin, tanaňokmy? diýip, o sesine bat berip haýbat atdy. Sen Täçguly nirde egrelýän bolsaň, şonda egrel. Emma bir ýerde seni egreltdirmen, diýip, çopan açygyny aýtdy. Sen-ä bir haramzada ekeniň, diýip, Täçguly sökdi. Men gaty halalhondyryn. Sensiň o kişiň malyny ogurlaýan haramzada. Täçguly ýerinden böküp turdy-da, elindäki gamçy bilen Mämi çopanyň ýagyrnysyna gelşirip başlady. Aralajak bolup baran Eseniňem arkasyna bir gamçy degdi. Onýança Durdymyrat ýetişip, Täçgulyň ýeňsesine bir ýumruk urdy welin Täçguly çägäň ýüzüne ýazylyp gitdi. Täçguly selmenekläp ýerinden galanda, onuň elinde ak saply jöwher pyçak bardy. Onýança Hudaýberdi molla ara düşdi. Täçgulam oduň ýagtysynda duran Durdymyraty tanady. Edil şo wagt hem Ahmet ylgap gelip, Durdymyradyň eline goşany tutdurdy. Ýagmyr bilen Ýusubam gapdalda sazanaklaşyp durdular. Esen bolsa bir jeňe assyrynlyk bilen golaý gelip, Täçgulynyň üstüne bökmäge çemeleşýän iti zordan saklaýardy. Täçguly goltugyndaky sapança elini ýetirdi. Emma ony çykarmady. Şo durşuna doňup galdy. Häzir sapançany çykaraýsa, ölüşik boljak. Beýle aç-açan gülüşmek Şagullar topary üçin amatly düşek däl. Täçgül ýuwaşady. Men-ä karzyna bir eşek diredim, sizem meni urduňyz. Durdymyrat ýadyňda berk sakla, bary köýdürmen. Mämi, senem bir gün girime düşersiň, diýip, Täçgül öz atyna tarap ugrady. Durdymyrat edil gapdalynda ullakan adam uly ýoldaş ýaly bolup duran Ahmediň başyny sypady. Iki atly garaňka siňip, Durdymyrat dagyň gözünden derrew ýitdi. Emma Esen arkasynyň gamçy degen ýerini sypalap uzak wagtlap garaňka seredip durdy. Esen oduň başyna gelenden soň, Mämi bilen Durdymyrat daşyna çagyrly üýşürip, gazany öňlerine aldylar-da, nahar iýmäge oturdylar. Ýaňky çekilen papiroslaryň naýçalaryna birden Durdymyradyň gözi düşdi. Derrew alyp, olara seretmäge başlady. Öz-ä dagdan aňyrdan getirilen çilimler. Şo gijeki özlerini Garagöze üýrdürenlerem şular bolaýmasyn? Çagalar örän tiz uka gitdi. Emma Durdymyrat uzakly gije uklap bilmedi. Şo gijeki oba gelip, Garagözi alada goýanlar şu iki betpällermikä? Hudaýberdi. A, indi tanadym. Ýaňky Hudaýberdi diýenleri şol, Hajy mollaň ogly bolmaly. Boýny uzyn, gulaklary gaba. Edil Hajy molla çalym edip dur. Bäý, şerraýdyr-a. Dawany satyn alýanlardandyr. Şer tapsa, oňa başga zat gerek däl. Agşam gorkdy öýdýän jeňe girip bilmedi. Molla adam-da. Dünýäniň üýtgänini aňýa-da. Asyl derrew süzüberdiler. Pis pis tapar, suw pesi diýenleri-dä, indi bu-da mollum. Täçgülem gadymkyja gylygyna eýerip, jeň turuzdy weli, o döwürden oba göçenini tiz aňdy gerek, basym akylyna aýlandy. Asyl ugramak güli boluberdi. Durdymyrat köp wagtlap ünjä batyp uklap bilmedi. Ahyry daň owaly irkildi. Ahmet uzakdan gelýän düşnüksiz gykyga oýanyp, kellesini galdyrdy. Düşünmän haýran galyp töweregindäki selin sazaklara seretdi. Birdenem guma gelenine güpbe ýadyna düşdi. Düýnki sarymtyl alaja guş, gabagulak towşanjyk, keýerip duran keýikler. Derrew ýerinden galyp, sazaklaryň arasyndan sümüp geçdi-de, bir akja depä çykdy. Töweregine seretdi. Jahan ýagtylyp başlapdyr. Goýunlar-da ýok, çopan-da. Häli Ahmedi ukudan oýaran gykylyk ýene ha-a uzakdan oň gulagyna gelip başlady. Itleriň üýrýän sesi, bir hili gabyrdysy eşidildi. Ahmet şo galmagal gelen tarapa ylgady. Aňyrdan iki sany çal möjek seňkilleşip gelýär. Olaň yzyndan Mämi çopanyň bir iti wagyrdap haýbat atyp seňkilleýär. Möjekler yzyna gaňrylyp seredip, batlaryny gowşadýarlar weli yzky gelýän itiňem bady gaçýar. Aňyrky alaňdan Basar okdurylyp indi. Möjekler durup oňa bir seretdiler derrew gaçmakly boldular. Basaryň gelşi gaty batly. Şo bada olaň yzyndan ýetdi. Yzky daýaw möjegiň ýeňsesinden agdyryp ikibaka silterledi. Soňam ýatyryp dalady. Bu ýagdaýy gören beýleki möjek ýazzyny berip, sazaklaň arasy bilen ymmadan çykdy. Basar dalan möjegini taşlap, ýaňky gaçanyň yzyndan kowup gitdi. Yzdan ylgap gelen Esen göründi. Ol gelip ýaňky dalanan möjegiň ýanyna aýak çekdi. Bir salymdan soň uly galmagal edip, Mämi çopan loňkuldap aňyrky depeden indi. Olam dalanan möjegiň ýanynda saklandy. Ahmedem olara tarap ylgady. Möjek turar ýaly däl, gara gana bulaşyp ýatyr. Ahmet gele-gelmäşe nähili diýip sorady. Görşüň ýaly. Basar möjegiň boýun oňurgasyny çeýnäp, garnynam silkip, öldürdim edip, beýleki möjegiň yzyndan gidipdir diýip, Mämi oňa jogap berdi. Ahmet görse, möjegiň garyn içegesi çowup ýatan eken. Mämi çopan itini yzyna çagyryp, öz goýunlarynyň ýanyna gitdi. Esen öz basarynyň yzyny çalyp, loňkuldap ugrady. Ahmedem goşa tarap gaýtdy-da, bir gumak depäň üstüne çykyp töweregine garady. Hol gumlaryň arasyndan ullakan bir zat gyzaryp çykyp gelýär. Gün. Günüň dogşunyň gyzyklydygyny. Durdugyça jahan ýagtylyp barýar. Öz obamyzda Gün üzümleriň aňry gyrasyndaky erikleriňem aňyrsyndan dogýardy. Bu ýerde bolsa hol sazaklaryň, depeleriň aňyrsyndan dogýar. Ahmediň duran depesiniň düýbüne Esen loňkuldap diýen ýaly geldi. Soňam ýapyrylyp, her ýerden bir basyp depäniň üstüne çykdy. Hä, jigim, seň adyň Ýusupmy ýa Ahmet? diýip, Esen ondan sorady. Ýusup ýatyr. Onda sen Ahmet-dä. Seniň Durdymyrat aga agşamky tüpeň berşiňe haladym. Ýaňky möjekleri gördüňmi? Hawa, gördüm. Olar itlerdenem gorkanok-laý. Ýöne bazar zor eken. O nirede? Ony tapdyňmy? Hawa, ony tapdym. Beýleki möjegem ol parçalapdyr. Ony sürä tarap iberdim. Ahmet, sen maňa dogrujaňy aýt, ýaňky möjeklerden gorkduňmy? Men ilkibada möjeklerden gorkmadym. Sebäbi olaň möjekdigini tanamadym. Soň itiň olardan eýmenip, batyrynyp bilmeýänini göremde, olaň möjekdigini güman edip birazajyk gorkup başladym. Seň itiň ýetip gelýänini görenimden soň men asla gorkmadym. Olar goýun aldymy? Alyp bilmediler. Goýunlar entek goşdan gaty daşlaşmaka, itleriň alňasaňlyk bilen üýrýän sesini, Mämi agaň galmagalyny eşidip menem derrew ýetişdim. Ýerli-ýerden gygyryşyp sürä aralaşdyrman, kowup çykaraýdyk. Yzynam özüň gördüň. Bikesi töwerege syn edip bir salym durdular. Ahmet, gel ikimiz guryja sazaklary ýygaly-da, ot ýakaly diýip, Esen odun ýygmaga başlady. Derrew her gaýda bir gujak gury sazak ýygdy. Goşa gelip, agşamky ot ýakan ýerlerine derrew ot ýakmaga oturdylar. Ahmediň ýygan odunlaryny görüp Esen oňa, Tüweleme, sen-ä odun ýygmaga dökde ekeniň. Ahmet, sen maňa kömekçi bolup, gumda biziň sürimizde galaý diýdi. Bolýa, diýip, Ahmet begendi. Towşan tutup berermiň? Men çörek bişireýin. Soň saňa towşan tutmasyny öwredeýin, diýip, gory gyzgyn çägäni ikibaka serip tekizledi. Soň kiçiräk gapagyň üstündäki ýasy hamyry endigan edip goýdy-da, gapagy aýyrdy. Üstüne ýaňky gyzgyn çägäni gory sürdi. Ine gördüňmi? Çöregimiz derrew bişäýer. Towşany nähili edip tutmaly? diýip, Ahmet gözlerini mölerdip, Esene seretdi. Towşany kowalar-da, yzyndan ýetip tutaýarys. Tazy ursa ýeter. Özümizem ýeteris. Näme indi biz bir itçe-de ýokmy? diýip, Esen güldi. Ahmedem güldi. Esen nanyň üstüni açyp, kesewi bilen tyrk-tyrk edip urup gördi. Soň ony beýlesine öwrüp, ýene öňküsi ýaly edip gömdi. Onýança ojagyň başyna Ýusup bilen Ýagmyram geldi. Çagalar ýuwunýança Esen tüňçeleri demledi, käseleri ýuwdy. Çagalar gelip Eseniň çörek çykaryşyna seretdiler. Esen çöregi çykaryp, onuň külüni kakyşdyrdy. Soň arassa esgi bilen ony oňat süpürdi. Onuň süpüren ýeri gyzaryp bir hili öwşün atýardy. Soň çöregi dört kesip, üç bölegini saçaga dolap goýdy-da, bir bölegini çagalaryň öňüne süýşürdi. Oglanlaryň her haýsynyň käsesine bir düwür gowurma atyp, üstüne çaý guýup berdi. Özem şeýdip çaý-çorba edindi. Nan şeýle endigan bişipdir. Içem öýjük-öýjük bolup dur. Gün ýaňy naýza boýy galanda oglanlar dört tirkeşik bolup eýýäm towşan awlamaga gitdi. Iň öňden Esen her ýerden bir ätmerläp barýar. Onuň yzyndan çagalaryň ekabyrragy Ýagmyr, iň yzyndan bolsa ekizler olardan galmajak bolup loňkuldaşyp barýardylar. Şo gidişlerine olar örän uzak gitdiler. Esen bir gumak ýerde durup egildi. Ene oglanlar serediň. Şu towşanyň yzydyr. Alakaňam yzy muňa çalym edýär. Emma bi biraz ulurak, ädim basşam üýtgeşigräk. Ýöne bu yz köneräk. Gijeki yz bolmaga çemeli. Muny yzarlamalyň. Ertirden soňky täzeje yzy tapsak yzarlarys. Ýörüň. Onuň köne yzdygyny nähili edip bilmeli diýip Ýusup sorady. Nädip bilmeli diýsene. Ynha, yza siňe seretmeli. Şemal ýok diýseňem, bu çölde az-kem şemal mydam öwsüp durandyr. Hol uzyn sözeniň çür başyndaky pürlere seret, gymyldaşýandyr. Ine, ilki bilen yzy şo şemal köneldýär. Serediň, yzlar könelen keşde ýalydyr. Olar gum depelerini aşyp, ýene ep-esli gitdiler. Ine, täze yz, diýip, Esen sazagyň Pürüniň gapdalyndaky yzy görkezdi. Özem kiçi towşan däl. Seret yzyň gapdalyna syçran gumlaryň täzedigini. Towşan edil ýaňyja geçipdir. Çagalar oňly düşünmeselerem dogry diýip Eseniň sözüni tassykladylar. Gün entek gaty gyzmandyr. Bu towşan bizi aňsat tutdurmaz. Gün gyzanda, howaň yssy wagty towşan tiz ýadaýar, tutmak aňsat bolýar. Ýöne men synanyp göreýin. Siz üçüňizem ha öňdäki depäň üstüne çykyň-da maňa seredip oturyň. Towşana dogduk depe diýlendir. Oň çygry uzak däldir diýdi-de, Esen ýaňky yzy yzarlap, ylgawuna gitdi. Ýagmyr bilen ekizler depäň üstüne çykyp oturdylar. Badyny ýazdyrman, Esen sazaklaryň arasynda ylgap aýlanyp ýör. Ol towşany turzupdyr. Towşan gaçyp bir sazagyň düýbünde dynç almaga duranda, Esen ýene barýar. Towşana dynç almaga maý berenok. Özi bolsa şo bir ylgaşan ylgap ýör. Başga towşana üns bermän, şo özi ýadadan towşanyny kowalap ýör. Depäniň üstünde seredip oturan oglanlar ilki başda Eseniň bolup ýörşüne düşünmediler. Towşanam kowalaman, bir özi säpjäp aýlanyp ýörendir öýtdüler. Soň Eseniň edil öň ýanyndan towşanyň turup gaçanyny Ahmet gördi. Serediň! Serediň! Esen towşanyň yzyndan kowalaýar! diýip, Ahmet gygyrdy. Eseniň öňünden bir towşanyň gaçyp gidenini Ýagmyram, Ýusubam gördi. Towşan ýene çagalaň gözünden ýitdi. Esen şol ylgap ýör. Gün guşluk ýerine galyp, mazaly gyzyp başlady. Indi towşan haýallaýardy. Esen çagalaryň oturan depesine has golaýlady. Eseniň öň ýanyndan, gür sazagyň aşagyndan ýene ýaňky towşan turdy. Ol indi zordan gaçýardy. Şeýle-de bolsa, ol ýene gözden ýitdi. Çagalaryň has golaýynda bir ýerden ýene o towşan turdy. O towşanyň yzyndan galman, Esen loňkullap ony kowalap, çagalaň ýanyndan geçdi. Çagalar Eseniň towşan kowalaýşyna höwes bilen syn edýärdiler. Ýene bir gezek towşany kowalap, Esen çagalara golaýlady. Towşan bilen Eseniň arasy golaýdy. Bu ýagdaýa keýp edip oturan Ahmet durup bilmän, olam Eseniň gapdaly bilen goşulyşyp ylgap başlady. Ahmetiň ak köýnegi käwagtlar ýelkilläp, gür sazaklaryň arasynda Ýagmyr bilen Ýusubyň gözüne ilýärdi. Durdymyrat uzak ýatmady. Ol derrew turdy. Töweregine göz aýlady. Uly giden oý. Oýuň orta arasy ýazylyp ýatan takyr. Takyryň bütin töweregi titirlik, soň bolsa gumluk, alaňlyk. Takyryň bir gyraragyna golaý ýerde içi suwly kak bar. Hä, sary kakyň oýy bolsa gerek. Durdymyrat şen etdi. Soň ýuwaş ýöräp, oduň gyrasyna bardy. Ýuwundy. Demir tüňçäni gördi. Ýyljak çöregi tapdy. Oglanlar tüweleme, menden öňürti turupdyrlar, çaý-çörek edinipdirler. Durdymyrat demli çaýy içdi, çörek iýdi. Oglanlar gelmediler, nirä gitdilerkä? Hä, Mämi agaň goýun bakyşyny görmäge gidendirler. Guzujyklaryň eneleriniň yzyna düşüp, otlap ýörüşlerini görmek oba çagalary üçin täsin zat. Men Mämi agaň ýanyna gideýin, oglanlary tapaýyn. Durdymyrat egninden goşa tüpeň asyp ugrady. Bir beýik depä çykyp seretdi. Uzakdan goýun sürüsi agyp-dönüp bäri gelýär. Durdymyrat sürä golaý bardy. Daýaw basar bilen bir gara ala it üýrüp, onuň öňünden çykdy. Itler Mämi çopanyň, Häýt, basar, gaplaň, gaýt yzyňa diýen çasly sesini eşidip durdular. Soň yzlaryna öwrüldiler. Mämi aga, salowmaleýkim, arma! Waleýkim essalam, bar bol. Sag-aman örüşdiňizmi? Mämi çopanyň ýanynda oglanlaň ýokdugyny görüp, Durdymyrat gyssandy. Hany oglanlar nirede? Biz-ä oglan göremzok, näme, oglanlary ýitirdiňmi? diýip, Mämi sorady. Ýaňy men turup seretsem, oglanlar eýýäm çaý içip, çörek iýip, bir ýaňa gidipdirler. Esenem olar bilen bile gidipmi? Esenem ýok, elbetde bile gidendir-dä. Esen gapdallarynda bolsa zady gaýgy etme. O peläket tüweleme gaty daýaw. Towşan kowalap ýadadyp alaýýa. Şo hünärini görkezjek bolup çagalary ol alyp gidendir. Gün gyzandan soň o towşanam tutar, çagalaram alyp geler. Mämi çopanyň sözüne Durdymyrat ynansa-da, oňly ynjalyp bilmedi. Men töweregi agtaraýyn, belki, üstlerinden baraýsam diýip, Durdymyrat ugrady. Uzak gitmegin, how, azaşaýmagyn diýip, Mämi gygyrdy. Men goşa tarap barýan. Gaty gyssansaň, olaň yzyny özüm yzarlap tapaýaryn. Durdymyrat Mämiň soňky sözlerine üns bermedi. Ol beýik depä çykyp töweregine seretdi. Sarykakyň nireräkdigini çen etdi. Haýsy tarapa seretse, uçsuz-gyraksyz gumluk depe-depe bolup ýazylyp gidýär. Agşamky bolan wakalar Durdymyradyň ýadyna düşdi. Agşamky dawa, çilim naýçalary. Durdymyradyň ýüregine howsala düşdi. Men turmakam çagalaň turşuny. Meni turuzman olary turuzan bolaýmasynlar. Ýagmyr menden beýdien butnap bilmez ahyry. Ekizlerem menden soraşman hiç ýere gidip bilmez. Esenem olar bilen bile gidipdir. Esen bir işşekşer jahyl. Beýle mojuk işlere goşulyp bilmez. Mojuk iş edýän adamlar Esen ýaly gögeläni asla goşmaz. Durdymyrat goşany sag eline alyp depeden depä ylgap başlady. Ýadaýar. Haslap dem alýar. Derleýär. Ýagmyrym, oglum, ekizlerim diýip käwagt bir haşlap ses çykýar. Edil zynjyrdan boşan däli ýaly hasanaklap ylgaýar. Neneň ol ylgamasyn? Onuň häzirki pikirine görä, ese-boýa ýetip gelýän uluja ogly, göz guwanjy Ýagmyr görünok. Ekizler, ulynyň guwanjy. Bir almany iki bölen ýaly meňzeşje çagalar. Doganoglanyň, dostunyň, Gandymyň goşa perzendi. Taýly çyragy. Täçguly, egri, az ýetmiş. Ynsap ýokdur. Onda rehim-şepagat bolmaz. Ol Gandymdan ar alar. Gandymy ömür boýy agladyp bilse, oň bilini büküp bilse zalymyň armany ýokdur. Gyssanyp, dogdaga düşüberýän öýdýän. Entek mojuk işleri ýatlabererden ir. Pälim bir düz tutaýyn. Iň gowusy goşa Sary kaka baryp, Mämi gelýänçä garaşaýyn. Onýança çagalar gelmese olaň yzyny çalyp Mämi bile gözlege çykarys. Durdymyrat yzyna öwrüldi. Ol gumuň abyn-tabyny birneme aňýardy. Şoň üçinem ol goşa tarap gaýdanda öz gelen yzyny yzarlap gaýtdy. Sarykakyň oýunda goýunlar gäwüşeşip ýatyr. Mämi çopan çaý-çorbadan keýpini kökläp, gamsyz uka batypdyr. Durdymyrat halys surnugyp gelip oturdy. Mämi çopany turzup, çagalaň yzyny yzarlap gitmegi göwnüne düwüp, ýadap gelip uklan çopany oýurmaga durdy. Onýança Sarykakyň o başyndaky alaňdan bärik oýa tarap inip gelýän çagalara Durdymyradyň gözi düşdi. Ol begenjinden ýerinden laňňa galdy. Çagalar ýadana meňzeş däl. Oýuň gyrasyndaky titirleriň arasy bilen sap atyp loňkuldaşyp gelýärler. Durdymyrat bir gujak odun getirip derrew çaý gaýnatmaga oturdy. Ähli gaýgy-gamlar başyndan uçdy. Çagalaryň gürrüňi eşidilip başlady. Soňky towşany tä tutýançak, başdan-aýak men Esen bilen deňşil gaçdym. Yzyndan ýetemizsoň, gulagyny tutup galdyranam özüm. Ynanmasaňyz ynha, Esenden soraýyň, diýip, Ahmet batly gürleýär. Esen gele-gelmäşe elindäki düwünçek ýaly edilip düwlen iki sany towşany sazygyň kölegesine oklady-da, Durdymyrada salam berdi. Soň oglanlaryň hemmesi dynç almaga oturdy. Durdymyrat tüňçeleri demläp, bir tüňçäni oglanlaryň öňünde goýdy-da, beýleki tüňçeden özi çaý içmäge başlady. Durdymyradyň gaharynyň gelýänini Ýagmyr aňdy. Şoň üçinem sypaýyçylyk etmäge durdy. Durdymyrat kaka, sen süýji ukuda ýatan ekeniň. Seni oýarmaga dözmedik. Onsoňam beýle köp egleners öýtmedik. Ýagşy-da bir iş edipsiňiz. Näme üçin menden soraşman gitdiňiz? Gaýdyp siziň hiç biriňizi guma getirmen. Uzynly gün sizi gözläp heläk boldum, diýip, Durdymyrat käýindi. Esen bir salym sesini çykarman oturdy. Çagalary azyk alyp giden men. Özüňem hemmesinden uly, diýip, Durdymyrat Eseniň başyndan düşdi. Äý, ýalbaryşyp duransoňlar dözmedim. Oglanlar käýinme, sag-aman azaşman gaýdyp geldiler. Hany Esen kömekleş, towşanlary bişireliň, diýip, bu gürrüňleri diňläp ýatan Mämi çopan zöwwe galdy-da, gürrüňi başga ýere sowup towşanlardan nahar taýýarlamaga oturdy. Esenem oňa kömekleşdi. Bir salym sessiz oturdylar. Dymşyp oturmagy halamaýan Ahmet, Durdymyrat kaka, käýeseňem käýýärsiň welin, towşan kowalab-a hezil etdim diýdi. Hälden gahar gelip oturan Durdymyrat onuň gürrüňine ýylgyrdy. Beýleki oglanlaram gülüşdiler. Nahar iýip bolanlaryndan soň Ahmet, Durdymyrat kaka, örän gaty yssy düşdi. Şu wagt towşan tiz ýagdaýa, gidäýeliň-le diýdi. Ýok, biriňem gitmersiň. Baryň sazagyň kölegesinde gyşaryň, dynjyňyzy alyň. Uklap turaňyzdan soň, menem gitjek. Hemmämiz bile gideris diýip, Durdymyrat olary ýatyrdy. Giç öýlänler turup Mämi çopan goýunlaryny bakmaga gitdi. Durdymyradam oglanlary alyp awa çykdy. Durdymyrat dagyň gidip uran zady bolmady. Ýöne Ahmet goşa tüpeňi nyşana atyp keýpden çykdy. Ertesi oba gaýtjak bolup durka Ahmet, Durdymyrat kaka, men Esennagüle gumda galaýyn diýip, köp ýalbardy. Ahmet öýe gaýtmaga gaty närazy bolsa-da, nätjek, ahyr gaýtmaly boldy. Men hökman ýene gelerin diýip, Ahmet Esene söz berdi. Şeýlelikde çopanlarla hoşlaşyp, Durdymyrat dagy ýola düşdi. Sakar. Tomus rugsady gutarar ýerde gutaranok. Mekdep çagalarynyň her haýsy bir iş bilen meşgul bolup ýör. Her kim öz sygryna, gölesine, goýundyr geçisine ot ýygýar. Gök ekin döwründe hasyl ýygnaşyp, kolhoza kömek berýärler. Pagta ýygymy wagtynda pagta ýygýarlar. Bu gün ikindi nara Ýusup bilen Ahmet, mekdep çagalary Amandyr Gurban, Myrat dagy bilen oýnap, dagdan inýän suwuň çuňňullygynda suwa düşüp, ýadap, obalaryna gelen wagtlaryna bary öýli-öýüne pytrady. Ýusup bile Ahmet köçäň gädiginden sowulyp öýe ylgaşlap geldiler. Biz-ä ajykdyk, eje, iýer ýaly zadyň barmy? diýip, ilki bilen Ahmet sorady. Ahmet, derrew oragyň bilen haltaňy alyp git-de, sygryň bilen göläňi ot ýyg. Ýusup, senem goýunlaňa ýorunja ýyg. Siz ot ýygyp gelýänçäňiz kakaňyzam geler. Nahar entek taýýar däl, diýip, Aýnabat ogullaryna ýumuş buýurdy. Belki, kakaňyzam bu gün wagtynda geläýetdi. Ýygnak diýdi, raýon diýdi, garaz, her gün gijäň bir wagty gelýär, diýip, ejeler zeýrenmäge başlady. Ýusup bilen Ahmet ot ýygmaga boýun alyp bolanlary üçin oraklaryny alyp, ejeleriniň soňky zeýrenjini diňläp durman otugradylar. Bu gün Gandym örän ir, edil gün ýaşmagynyň öň ýanynda işden geldi. Öýe gire-girmäşe, Aýnabat oglanlar barmy diýip sorady. Oglanlar-a ýaňyja ota gitdiler näme? Äý, hiç-le, ýaňy Şanazar gelip, Kolhoza işe giräýsek garşy bolmazmyň diýip menden sorady. Menem oňa, Arzaňyzy maňa getirip beriň. Prawleniýede goýarys, kolhozyň ýygnagyna atarys. Kolhozçylar razy bolup kabul etseler kolhoza girersiňiz diýdim. Soňam, Ýusup bile Ahmet ýegeni men guma alyp gideýin. Okuw başlanýança bizde bolsunlar diýdi. Menem o bolmaz. Ekizler öýde mal-gara seredýärler diýip razylyk bermedim. Şanazar dagy Ahmed-ä gowy görýärler diýip, Aýnabat biraz sakynyp, ýene bir zat aýtjak bolup diňşirgendi. Ahmedem olara gitmegi gowy görýär. Durdumyrat bilen gumdan gelensoň, guma gitjek, daýymlara gitjek diýip näçe ýalbardy. Gandym öňüne çaý alyp içmäge oturdy. Gün ýaşaýan uçurlarynda Ýusup ýygyp gelen otlaryndan goýunlaryň öňüne döküp, galanyny tamyň gapdalyna goýdy-da öýe girdi. Eje, Ahmet hany diýip sorady. Ahmet entek otdan gelenok. Bar eliňi ýuw. Ahmet geläýdigi nahar guýjak, diýip, Aýnabat jogap berdi. Eje, Ahmet gelipdir. Sygryna-da, gölesine-de ot döküpdir. Ýarty halta otam tama söýäpdir. Öýe-hä gelmedi, diýip, Aýnabat geňirgendi. Oýnap ýörendir-dä, diýip, Gandym arkaýynlyga saldy. Garaňky gatlyşyp barýa. Özüniňem ertirki açlygy. Ol oýnaýan-a däldir, diýip, Aýnabat oň nahar soranyny adamsyna gürrüň berdi. Şanazara duşup, şoň bile guma giden bolaýmasyn diýip, Gandym iňkise gitdi. Garaňky gatlyşýança gelmese men oň ugruna çykmaly bolaryn. Ýusup, oglum, bar eliňi ýuw-da gel, ikimiz çörek dograly. Ýusup elini ýuwup geldi. Çörek dogradylar. Ahmedem geler ýörer-dä. Men-ä naharyňyzy guýuberjek, diýip, Aýnabat Gandymdan sorady. Ýene biraz garaşaly. Be, garaňkam düşdi. Bu nirä gidiberdikä, diýip, Gandym ünjä gitdi. Bu wagt Durdymyrat salam berip geldi. Gandym, Şanazar seň ýanyňa näme üçin gelipdir? diýip sorady. Ol-a kolhoza arza beräýsek garşy bolmazmyň diýip gelipdir. Kolhoza giräýmek hyýallary bar ýaly. Halk olary kolhoza kabul etmez. Näme üçin? Olar baý. Gapysynda batrak sakladymy? Ýok, ýöne orak wagty gallasyny orakçy kürtler urdurýardy. Onsoňam aklaryň goşunynda gulluk etdiler, diýip, Durdymyrat sanamaga durdy. Durdymyrat, gel oň jedelini etmäli. Ýygnakda goýarys kolhozçylar olary kolhoza alsa alarlar, almasa öz işleri. Olary kolhoza alaýaňda-da, biz ýaly garyplar bilen bile der saçyp kolhozyň işini gowulandyrmak üçin emgenmez. Diýip, Durdymyrat olaryň kolhoza girmegine garşy boljagyny duýdurdy. Birdenem, Ahmet hany? diýip sorady. Otdan-a gelipdir, bilmedim. Bir ýoldaşyna duşup oýnap ýören bolmasa? Ýaňy gün ýaşmaka, onuň Şanazar bilen gürleşip duranyny Ýagmyr görüpdir. Ol otdan gelen bolsa, Şanazar bilen guma giden bolaýmasyn, diýip, Durdymyrat zeýrendi. Şanazar bilen gitjek gümany barmy? Menden soraşman, menden bidin Ahmet aýagynam ätmez, diýip, Gandym ynamly aýtdy. Dogrudanam Ahmet kakadan ýalan çekmedi. O gapydan gelen badyna çaýdan-nahardan bizar, Kaka, meni Şanazar daýymlara goýber. Okuw başlanýança men gumda bolaýyn diýip ýalbarmaga başlady. Haý diýmän yssy düşer weli, gumda durarlyk bolmaz. Gum-gum diýibem halys aldyň. Gumda näme bar diýip Gandym gatyrdanan boldy. Gumda müner ýaly eşek kän, atam bar, towşan bar, kaka goýberäý. Sen şu wagt nireden geldiň? diýip, Gandym sorady. Garry seýis Şagulynyň mele baýtalyny idip geçdi. Oň kiçijik enaýyja taýçanagy bar. Şoňa seredip yzyna düşüp barýarkam, Şanazar daýyma gözüm düşüp durdum. O maňa, Guma gideli ýegen diýdi. Menem oňa kakam goýberenok diýdim. Rugsat beräý, gidäýeýin. Rugsat ýok. Hany eliňi ýuw, nahar iýeli. Kolhozda eşegem kän atam. Ynha döwek wagty başlanar welin, ata münüp aýlanmaga oglanam tapylmaz, diýip Gandym zeýrendi. Gije Ahmet köp wagtlap esen kakdy. Towşan kowalamak, towşan tutmak hakynda pikir edip, ahyr uka gitdi. Düýşünde mekdebiň gapdalynda bir akja towşana duşup, Ahmet ony kowalap başlaýar. Ol günbatara, haýatçylygyň içi bile gaçyp, obaň o başyna çykýar. Obaň günbataryndaky gowaçalaryň hatar arasy bilen ikibaka gaçýar. Ahmedem onuň yzyndan galman kowalaýar. Ahyry Otly ýolunyň gaýralygyna geçip, gawun-garpyzlaryň arasy bilen gumuň etegine çenli sap atyp gidýär. Ahmedem oň yzynda häli tutdum, şindi tutdum edip, selpäp ýör. Bir seliniň kölegesinde akja towşan gulagyny ýapyryp ýatyrka, Ahmet oň üstüne özüni zyňýar. Ahmet tisginip oýandy. Görse, selin-de ýok, towşan-da. Daň atyp, jahan ýagtylypdyr. Derrew turup daş çykdy. Ertir naharyndan soň, ýüzüni sallap ol baýra tarap gitdi. Säher howasy nähili arassa, nähili ýakymly. Tozan-da ýok, tot-da, yssy-da ýok, sowuk-da. Ahmet haýatçylygyň içi bilen gönüläp obaň ileri başyna golaý bardy. Baýyrlyga seretdi. Otuň ýüzi gaýdypdyr. Gün hemme ýere deň düşýänem bolsa, baýryň otunyň guraýşy deň däl. Kä ýerleri gurap, güne ýanypdyr. Käbir ýerleri bolsa, henizem gök salan bolup otyr. Baýryň üstünde mele baýtalam, onuň taýam, olary idedýän garry seýsem Ahmediň gözüne ilmedi. Suwly ýapdan böküp, baýyrlyga tarap gitmek üçin ol özüne ýer agtardy. Çaýyrly egrem-bugram ýabyň içi bilen dury çeşmäniň serin suwy towlanyp akyp ýatyr. Suwdan geçmäge Ahmet amatlyrak ýer gözläp ýene yza ýöredi. Ahyry ýabyň daralanrak ýerini tapdy-da, böküp geçdi. Durdugyça obadan saýlanyp Ahmet aňyrlygyna tarap özüni baýyrlyga urup gitdi. Kiçiräk ýapynyň ýokary başyna golaý ýerde mele baýtal otlap ýör. Onuň gapdalynda bir adam otyr. Şo garry seýisdir diýip Ahmet güman etdi. Taý ýok-la. Hany, mele taý diýip ol töweregine seretdi. Taý görnenok. Süýnmek baýryň depesini gyratlap, garry seýse tarap bir guş uçup barýar. Ol guş garry seýse örän golaýlady. Edil seýsiň gabadyndan sömelip mele taý çykdy. Ol-a guş däl eken. Süýnmek baýryň aňry ýüzi bilen seýse tarap çapyp barýan taýyň gulaklary bilen kellesiniň ýarragy bärden barýan Ahmede uçup barýan guş ýaly bolup görnen eken. Taý seýsiň öňüne geçip durdy. Salam berýän ýaly boýnuny egdi. Birdenem böküp yzyna öwrüldi-de, öz enesiniň ýanyna bardy. Azajyk salym enesi emdi. Oň daşyna öwrüldi. Soň ýene ýaňky süýnmek baýryň aňyrsyna geçdi-de, Ahmediň gözüne guş bolup, gaýralygyna uçup gitdi. Bä, bu taýyň enaýydygyny, nähili oňat, owadan haýwan! Ahmet göni garry seýse tarap ugrady. Mele baýtal uzakdan Ahmediň gelýänini duýup, kellesini öwürdi-de, bir salym oňa syn etdi. Soňam oň göwni ýetmedik ýaly ýene ot otlamaga durdy. Taý aňyrdan tasap çykyp, baýryň üstünde keserilip durdy-da, Ahmede çiňerildi. Birdenem Ahmedi öz ýanyna çagyrýan ýaly edip, kellesini üç gezek dagy galdyrdy. Guýrujagyny bulaýlap, enesiniň ýanyna gitdi. Garry seýis ýüp işip otyrka, inçejik uzynja 12 ýaşlaryndaky oglanjygyň gelýänini gördi. Emma görmezlige salyp, öz işi bilen başagaý bolan bolup otyr. Ahmet oň golaýyna bardy-da, Ýaşuly salowmaleýkim diýdi. Bu ýaşajyk oglanyň edep bilen gelip salam bermesi, onuň dogumly, şaňňyja sesi ýaşula ýarady. Waleýkim essalam. Gurgunlykmy, han ogul? Şükür, arma görüň. Bar bol, gezelenje çykdyňmy? Äý, hawa, gezelenjem diýseň bolar, diýip, Ahmet edil uly adamyň jogap berişi ýaly, ýaşula jogap berdi-de, baýtalyň ýanyna baryp, onuň taýyna syn etmäge durdy. Ýer-how, ýigit, ýaman taýa syn edýäň-le, göwnüň ýetýämi? Taý-a mallag däl eken, haçan münüş öwredýäsiňiz? Äý, indi-ä haý diýmän, çapuwam öwrederis. Taý Ahmetdir gojanyň gürrüňine bir salym aňkardy. Soňam bularyň gürrüňi oň gulagyna ýakmady gerek, başyny egip, gökje gyrtyçdan çürtmäge durdy. Ahmet usul bilen taýyň sag gapdalyndan baryp, oň boýnuny sypady. Taý Ahmetden utanýan ýaly bolup, oň ýanyndan gaçdy-da, enesiniň aňyrsynda gizlendi. Taýyň sag tarapyndan Ahmediň barşyna, örän emaý bilen onuň boýnuny sypalaýşyna aşaklyk bilen syn edip oturan seýis ýylgyrdy. Taýa baş öwretmäge çemeliräk oglan aňtap ýören seýsiň, ol oglanjyga pisindi oturanmaga çemeli. Hany ogul bäri gel. Seň adyň näme diýip sorady. Seýsiň ýakynragyna baryp, Ahmet çommalyp oturdy. Adym-a, diýip o sakyndy, soňam, Ahmet bolar diýdi. Be, adyňy aýtman ýaman kyn gördüň-le, ýöne zordan aýdaýdyň. Hany aýt, nireli bolarsyň? Äý, agam, menem şu taýly. Hä, şu taýly diýsene, diýip, Ahmediň o jogap berşine seýsiň göwni ýetmedi. Kimiň ogly bolarsyň? Kakaň ady näme? Kakamyň adyny aýtjak däl, diýip, Ahmet dogrusyndan geldi. Ahmediň beýle pert jogap berenini seýis halady. Bolýa, aýtmasaň halanyňy edäý. Uzagyndan tanyş bolar gideris. Taýa baş öwredişermiň? Kömek etseňiz taýyňyza baş öwrederin. Taý münmäge gorkaňokmy? Heý, türkmenem ata münmekden gorkarmy? Ahmediň şu gopbamsy gürrüňine seýis güldi. Taýa baş öwredişerin diýseň, oglum, gel ikimiz oňatja gepleşeli. Gel bäri gepleşseň. Sen onda maňa kakaň adyny aýt, men ondan razylyk alaýyn. Kakamdan razylyk almak gerek däl. Men razy bolsam, olam razy bolar. Seýis ýene oň sözüne ýylgyrdy. Ýok, oglum, beýle däl. Bardy-geldi sen taýdan ýykylyp bir ýeriňi agyrtsaň, ýa bir ýeriňi mojukdyrsaň, men ondan soň näme ederin? Hiç zat etmersiň. Men taýdan ýykylyp, aýagym ýa elim döwdürdim diýip kakama aýtman. Äý, bolýa-da. Entek taýa baş öwretmäge wagt kän. Men ilki seni. Taý bile öwrenişdireýin. Hany ýör! Diýip goja, işip oturan ýüplerini goýdy-da, taýyň ýanyna ugrady. Ahmedem oň yzy bilen bardy. Goja seýis taýyň boýnuny, kellesini sypalady. Soň oňa irişme geýdirip itdi. Taý seýsiň yzyna düşüp ugrady. Ýüz ädim çemesi gidenden soň durdy. Ahmet, gel, taýy sypa diýdi. Ahmet ýene taýyň sag tarapyndan baryp, onuň boýnuny, ýüzüni sypady. Indi taýyň ilişmesinden tut-da, enesine tarap ylgap git, diýip, goja seýis ilişmäň bagyny Ahmede berdi. Taý bile Ahmet deň ylgaşyp, baýtalyň ýanyna bardylar. Şeýlelik bile Ahmet ajyganyny-suwsanyny bilmän uzynly gün taý bile ylgaşdy. Süýr günortanlar Ahmet aç-suwsuz ýadaw halys surnugyp öýlerine geldi. Aýnabat derrew oň öňünde nahar goýdy. Nirä gitdiň, seni ertirden bäri gözläp ýörşümiz? Oýnamaga gitdim. Nirde oýnadyň? Kim bile oýnadyň? Oglanlar bile oýnadym. Ýalan sözleme. Oglanlaň hemmesi seň gözlegiňe çykdy. Ahmet soň ejesi bile ýaňkalaşman naharyny çalasyn iýdi. Eje, men özümiň nirde oýnaýanymy saňa-da, çagalara-da aýtjak däl. Agşam gün ýaşandan soň öýe gelerin. Ondan bärde maňa garaşmaň diýip, garry seýsiň öwredişi ýaly edip, jübüsine bir gysym gant saldy-da, öýlerinden çykyp ylgawyna gitdi. Uzakdan Ahmediň gelýänini gören taý ilkibada seredip durdy. Birdenem ýol gezerini edip, oňa tarap gitdi. Golaýrak baryp ýene durdy. Yzyna öwrülip enesine tarap ýuwaşdan ädimläp ugrady. Ahmet uzyn gygyrdy welin, taý sakga durup oňa tarap seretdi. Ahmet taýyň golaýyna baranda, taý ýene enesine tarap ädimläp ugrady. Ahmet ýene gygyrdy. Taý durdy. Ahmet gelip, onuň boýnuny, ýüzüni sypalady. Soň jübüsinden bir bölejik gant çykaryp, taýyň agzyna saldy. Ýaňky gant taýyň agzyna hoş ýakan bolmaga çemeli. Ahmet nirä ylgasa taýam ylgap ýör. Indi oňa irişme-de gerek däl, ony iýtmek-de gerek däl. Ahmet ölerini-galaryny bilmän, tä agşama çenli baýyrlaň arasynda taý bilen goşulyşyp ylgady. Ahmediň bu oýuny bir aýdanam köpe çekdi. Ol irden turup gidişine günortan nahara gelýär. Nahardan soň gidişine agşam gelýär. Iýun aýyň aýaklaryna yssy mazaly düşdi. Emma Ahmet taý bilen bile ylgaşyp, yssynam bilenok, ýadanynam. Ahmet nirä gidýänini hiç kime aýdanok. Sebäbi sen taýa baş öwretmäge gitme, ýykylarsyň. Bir ýeriňi mojukdyrarsyň diýer öýdüp kakasyndan gorkýardy. Şonuň üçin özüniň taý bilen oýnaýanyny kakasy eşider öýdüp, Ýusuba duýdurmaga-da çekinýärdi. Bir agşam iňrik garalyp-garalmaka, Durdymyrat bilen Gandym ekizleri at ýatagyna göreşmäge çagyrdylar. Iki dogan goşulyşyp çyk geleninde, Gandym ogullaryna guwanç bilen mazaly syn etdi. Ahmet Ýusuba garanda uzynrak ýalydy. Ýusup Ahmede garanda etli-ganlyrak, tokurrak görünýär. Ahmet bilen Ýusup tutuşdylar. Boldum-boldum edişdiler. Ahmediň elem, aýagam Ýusubyňkydan uzynrak ýaly. Ýusup Ahmedi aňsatlyk bile göterýär. Öz daşyna aýlaýar. Arkasyny ýer urmak üçin silkip yzyna zyňanda Ahmet aýaklarynyň üstüne dik düşýär. Ahmet örän çeýe, ol örän çalasyn. Ahmet Ýusuby goşaryla gysanda, Onuň gollarynyň has güýçlüligi mese-mälim bildirýär. Ahmet Ýusuby gysyp, pugta özüne dartyp, çopanmadagyny salyp ýuwaş-ýuwaşdan gaýşardyp arkan ýykdy. Ahmediň elem, aýagam Ýusubyňkydan güýçli diýip kakasy pikirlendi. Gandym iňkise gitdi. Ahmediň göwresi örän çeýe, örän gujurly. Näçe göreşse-de ýadanok. Ýusup bir göreşden soň haslap daljygyp dur. Tiz ýadaýar, ýadansoňam ýykylýar. Bulaň iýmitem, naharam deň. Bile ýatyp, bile turýarlar. Soňky aýlarda Ahmet Ýusupdan aýry oýnaýar. Soňky aýlarda-da Ahmet Ýusupdan has güýçlendi. Muň sebäbi näme? Men Ahmedi aňtaýyn, duýdurman yzyna düşeýin. Ertirden agşama çenli o näme işleýär, näme oýnaýar diýip, Gandym uzakly gije pikir etdi. Men oň nirä gidýänini, näme iş edýänini biljek diýip, ol aýalyna aýtdy. Ertir irden Ahmet turdy. Gandym bolsa uklan bolup, aşaklyk bile gözüniň gyýtagyny aýlap, Ahmedi synlaýar. Onuň işdäsi açyk örän gowy iýýär. Käsäniň içine bir tokga gowurmany atyp, üstüne çaý guýdy-da çörek bilen ony iýdi. Ejesiniň bişiren ýumurtgalaryny duzlap, çörek bile iýdi. Käsäniň içindäki çig gaýmagy ýalady. Iň soňundanam uly bir käse süýt içdi. Bir gysym gandy jübüsine saldy-da, Ahmet derrew daş çykdy. Haýatçylygyň içi bilen yzyndan ýagy gelýän ýaly alňasak ýöräp gitdi. Gandym Ahmediň yzy bilen garaba-garaba barýar. Ahmediň örän çalt ýöräni üçin agsak Gandym ýempidikläp zordan oň yzyna eýerýär. Beýle gyssagly, beýle hars urup bu nirä barýarka? diýip Gandym öz ýanyndan pikirlenýär. Ahmet suwly ýabyň darrak ýerinden bökdi. Soň aýagallygyna diýen ýaly ýakyndaky baýryň depesine çykdy-da gidiberdi. Gandymam oň yzy bilen depä çyksa, Ahmet aňry gitmändir. Tümürräk ýerde durup, uzak kybla seredýär. Oň seredýän tarapyndan otlap ýören bir haýwan örän uzakdan Gandymyň gözüne edil garynja ýalyjak bolup göründi. Ahmet bir salym durandan soň, iki barmagyny agzyna salyp, gaýşarylyp dem aldy-da, öňräge egilip bir çirkin gygyrdy. Ýaňky otlap ýören haýwanyň gapdalyndan çirkeý ýaly has kiçiräk bir garanyň bärik ugranyny Gandym gördi. Bu näme boldugyka? Ahmet beýle gaty sygyrman kimden öwrendikä? Bu edýän zat nämekä diýip Gandym geňirgendi. Ýaňky çirkeý örän tiz gelýän bolmaga çemeli. Indi Ary ýaly, soň torgaý ýaly barha ulalyp bir oýa indi. Soň ondan çykyp depä münende eýýäm Jereniň owlagy ýaly bolup göründi. O depeden bärik tigirlenip ugrady. Ol çirkeý ýakynrak gelenden soň, onuň mele reňkli taýdygyny Gandym tanady. Ol durup, bir naýza kişňedi-de, ýene bärligine gaýtdy. Mele taý göni Ahmediň ýanyna gelip durdy. Ol Ahmediň gulagyna çawuş çakýan ýaly ýa-da oň ýaňagyny ogşaýan ýaly edip, ýumşak dodaklaryny Ahmediň ýüzüne oýkady. Ahmet jübüsinden çykaryp, oň agzyna bir bölek gant berdi. Gandym bärden syn edip durdy. Ahmet taýyň boýnundan gujaklady. Ony sypalady. Soň oň boýnundan, ýaňagyndan, ýüzünden ogşady. Ahmet taýa bir zat diýdi-de ylgady. Taýam oň gapdaly ylgady. Gandym Ahmediň taýa näme aýdanyny eşitmedi. Ahmet bilen taýyň goşulyşyp örän çalasyn barşyna Gandym syn edip durdy. Taý bärik gelýärkä, uzakda bir depä çykanda Jereniň owlagy ýaly kiçi görnüpdi. Indi Ahmet bilen aňyrlygyna barýarka, o depä ýetende taý ýene Jereniň owlagy ýaly, Ahmet bolsa inçemik, uzynja gurjak ýaly bolup göründi. Olar depäniň üstünden aşyp, selkilleşip, aňyrlygyna inip gözden ýitdiler. Bir salymdan soň, olaň aňyrky ýapynyň ýüzi bilen çapyşyp barýanlaryny Gandym gördi. Olar ylgawyny ýazman, hälki otlap ýören haýwanyň ýanyna bardy. Uzakdaky otlap ýören haýwanyň mele baýtaldygyny Gandym çenli aňdy. Meň duran ýerimden ölçeseň, mele baýtala barýança azyndan iki kilometr bardyr. Ahmediň beýle uzak ýol durman ylgap baraýşyny diýip, Gandym geň gördi. Oglunyň kim bile oýnaýanyny, näme iş bilen meşgul bolýanyny görenden soň, ol kolhoza tarap gitdi. Agşam öýe gelip, Ahmediň näme işleýänini, kim bile oýnaýanyny men bildim diýip Gandym Aýnabada gören zatlaryny birin-birin gürrüň berdi. Onýança-da Ahmet hars urup, aňyrdan aç-suwsuz geldi. Derrew nahar iýmäge oturdylar. Ahmet, taýyň ady näme? diýip, Gandym ondan sorady. Ýusubam ýanyň bile äkidip, taýyň bile tanyş etseň bolmaýarmy? Ahmet kakasynyň ýüzüne geňirgenip seretdi. Hawa, seň o taýy sykylyk bilen uzakdan çagyryşyňam gördüm. Oň bilen eden gürrüňleriňem eşitdim, diýip, Gandym ýylgyrdy. Taýy idetmäge, oňa baş öwretmäge maňa rugsat berýäňmi? Ertir Ýusubam äkideýin. Ýusubam äkit. Taýa başam öwrediň. Emma ahmal bolmaň. Ýykylyp bir ýeriňizi agyrdaýmaň. Garry seýsiň diýenini ediň. Bolýa, diýip, kakasynyň rugsat berenine begenip, Ahmet uçaýjak boldy. Ertir daň bilen Ahmet Ýusubam alyp, göni baýra tarap ylgap gitdi. Taý Ahmediň sykylygyny eşidip, aňyrdan çykyp gaýtdy. Bular ýakyn gelenden soň taý üşerildi. Ahmet onuň gözüne iki bolup göründi. Iki sany meňzeş çaga, özlerem geýen geýimlerem meňzeş. Emma taý ýalňyşmady. Gelen badyna Ahmedi ysgady. Özüniň mahmal dodaklaryny onuň ýaňagyndan ogşady. Ine, şo günden başlap Mele taý iki dostly boldy. Kolhoz başlygy agsak Gandymyň bir ogluny däl, iki oglunam taýa baş öwretmäge iberenini eşidip, garry seýis begendi. Çagalaryň meňzeşligine, oňat akylly oglanlardygyna ol örän guwandy. Şaguly guma geçenden soň, seýsiň ugruny idemeýärdi. Indi özüniň ideginiň bardygyna, edenini kolhoz başlygynyň öz ogullaryny oňa ynananyna hossarsyz goja begenjinden ýaňa iki bolup bilmedi. Taý Ýusup bilenem tiz öwrenişdi. Ilki wagtlaryny Ýusup ylgap bilmän, Taý bilen Ahmetden yza galýardy. Daljygyp durýardy. Haçan görseň olaryň hol gara görnüm yzlaryndan kowalap ýörerdi. Baýyrlykda olar ýaryşan wagty Taý mydam Ahmediň aýagyna çapýar. Ondan ozup gidibermeýär. Käwagtlar Taýy sypap ony gönezip, Ýusup bilen ibererdi. Taý Ýusup bilen gitmäge göwnemän, Ahmediň göwnüne degmejek bolup bialaç giderdi. Olar örän uzak gidenlerinden soň Ahmet sygyrardy. Sykylyk eşiden taý sakga durýar. Aýagallygyna çapyp, Ýusuby hol at gaýtarym yza galdyryp, ol Ahmediň ýanyna gelerdi. Ýusup derlese-de, daljyksa-da, örän gaty ýadasa-da. Ölerini-galaryny bilmän, Gün mazaly guşluk galýança Taý bilen Ahmediň yzyny ylgady. Bulaň bary günortan nahara gaýtdylar. Öýleden soň ýene agşama çenli ylgadylar. Garry seýis eýersiz baýtala mündi. Oglanlaram Mele taý bile oýnaşyp, gün ýaşanda oba geldiler. Kakalaryndan rugsat alanlary üçin olar obanyň içinde hem taý bile arkaýyn ylgaşdylar. Kolhozyň kontorasynyň ýeňsesindäki kese gyralary hatara erikli uzak gidýän üzümlik Şagulynyň mülküdi. Ol ähli mülküni kolhozyň peýdasyna geçiripdi. Ine ol mülküň gaýra tarapynda, köçäniň günbatarynda Şagulyň giň howlusy bardy. Howlynyň ortarak ilersinde ol özüne kiçijik myhman tamy gurdurypdy. O tamda häzir Şagulynyň iň kiçi gyrnak aýaly Patma, Güljahan atly ýedi-sekiz ýaşly gyzy bilen ýaşaýardy. Emma howlynyň göni orta arasynda, gündogardan günbatara hatar gurup oturan alty, sekiz, on ganat akly-garaly öýler göçüp, birnäçesi Ak kümmediň, käbiri Ojarlyň oýunda, käbirleri bolsa Tejen aýagynda otyrlar. Ol öýleriň indi öňki oturan ýerleriniň yzy, orta arasyndaky ojaklaryň sudury galypdyr. Öýleriň oturan ýeriniň ýeňsesinde, howlynyň gaýra başragynda mele baýtalyň ýatagy, köneräk agyly bar. Ýatagyň günbatar gaýraragynda garry seýsiň öz eli bilen palçykdan salan kiçijik tamjagaz ýegşerilip otyr. Garry seýis häzirem şol öz külbejiginde ýaşaýar. Bu dünýä şü-de bes diýip, ol içerik ýagty düşer ýaly edip, diwarlardan penjire ýerine deşigem açmandyr. Ýa-da gyşyna onuň içinde ot ýakmaly bolar diýip, jaýyň bir çüňkünden pukaram etjek bolmandyr. Garry seýis öz tüneginiň hemme ýerine ýagty deň düşer ýaly, hem-de orta arasynda ýakyljak ýandagyň tüssesi dogry çykar ýaly edip, onuň dik depesinden kiçijik bir deşik açdy. Garry seýis howlynyň içine ekizler bilen bile girip, baýtaly öz ýatagynda daňdy. Soň ekizleriň her haýsynyň eline bir orak berdi-de, Ha, ullakan deşigi görýäňizmi? diýip, goluny uzadyp, howlyň gaýrasyndaky düýesümäýmeli deşigi görkezdi. Ine, şo deşikden howlynyň daşyna çykyp, günbatara öwrülseňiz, ujundan orlan gülli ýorunjany görersiňiz. Ine, şo orlan ýerinden başlap, her ýeňiz çaklaňrak dört desse ýorunja orup geliň. Elleri orakly ekizler tirkeşip, ýaňky deşikden ylgawyna çykyp gitdiler. Seýis gapysynyň kildini ýazdyryp tamyň agzyny açdy. Ilkibada tä göze öwrenişýänçä, içeri garaňky boldy. Ýuwaş-ýuwaşdan göze öwrenişdi. Jaýyň içi takyrjak. Seýidiň köneje keçä düýrülen düşegi bir çüňkde togalanlygyna dur. Seýis ony gujaklap daş çykardy-da, baýtalyň ýatagyna golaýrak takyrja ýerde ýazdy. Torbasyndan tüňçäni çykaryp, kiçijik ojagyň üstünde goýdy. Ojagynda ot ýakyp, çaý gaýnatmaga oturdy. Saçak ýerine ulanýan köneje ýaglygyny ýazyp, onuň üstünde gaty-guty nan, gant käse goýdy. Şaguly baý Taýly baýtalynam, Seýsinem öz ýanyna guma äkitmändi. Sebäbi gumda Taýly baýtal üçin gülli ýorunja-da ýok, dag çeşmesiniň süýji suwam ýok. Şagulylar bu howluda ýaşan wagtlarynda Seýis beýle horam bolmaýardy. Patma gyrnak oňa galan-gaçan ýagly-ýüzli çorba-da bolsa getirip bererdi. Käwagtlar tabaklary syryp, agzyndan galan palawam getiräýerdi. Häzir Patma kolhozda işleýär. Güljahan özüniň ýedi-sekiz towugyny idedýär hem öýe seredýär. Kolhozda işläni üçin Patmanyň birneme düşewündi bar. Emma garry seýis welin hor ýaşaýar. Garry seýis tüňçesini demläp, öňüne alan badyna, Güljahan salam berip geldi-de, seýsiň köne ýaglygynyň üstüne ýarty nan bilen iki sany bişen ýumurtgany goýup, yzyna öwrüljek bolanda, howlynyň deşiginden gerişleri gülli ýorunjadan ýüklenen iki sany oglan tirkeşip girdi. Olar getiren ýorunjalaryny seýsiň tamyna söýäp goýdular. Soň garry seýsiň aýdyşy ýaly edip, Ahmet bir desse oty gazygyň başyna geýdirip goýdy. Taý gelip, gazygyň üstünde berkidilen ýorunjadan çürtüp başlady. Ýusup bolsa onýança baýtalyň agalyna ot dökdi. Güljahanyň gözi ekizlere düşenden ol haýran bolup doňup galdy. Olaň ikisiniňem başynda ak gaýma tahýalary, egninde ak köýnek, gara balaklary bar. Ikisiniňem aýagy ýalaňaç. Olaň boýlary, ýüzleri örän meňzeş. Ahmet seýsiň ýanyna gelip ondan rugsat aldy. Seýis aga, bize rugsat ber, indi gaýdaly. Bizem baryp sygrymyza, goýunlarymyza ot ýygnamylyrys. Güljahan o görmegeýji oglany örän ýakyndan görüp, oňa aňkaryp durdy. Oglanlar tirkeşip derwezäniň agzyndan köçä tarap çykyp gidenden soň, Güljahan ukudan oýanan ýaly bolup özüne geldi. Ýuwaşlyk bilen öz tamlaryna tarap ugrady. Güljahan ekizler hakda öň eşidipdi. Emma olaň bir-birlerine beýle meňzeş, oňatsyz çagalardygyny birinji gezek gördi. Mekdepde okuw başlaly bäri birnäçe gün boldy. Ýene öňki klas, öňki parta. Ýene öňki mugallymlary, klas tagtasy. Emma ýene programma üýtgedi. Okuwa taýýarlaşyk berkedi. Öňki ýyllara garanda has kynlaşdy. Ahmet indi sapagyny ýat tutanok, örän çyny bilen düşünip okaýar. Bilmeýän zadyny çen bilen aýtjak bolanok, men bilemok diýip, mugallyma pert jogap berýär. Emma bir zady bilemok diýmäge namys edip, o gaty jan edip okaýar. Bu ýyl Güljahanam ikinji klasa geçdi. Okuwçylar irden okuwlaryny başlap tä günortana çenli okaýarlar. Emma taýlaryny görmän, o wagta çenli çydam etmek ekizlere kyndy. Ylaýta-da Ahmediň taý göresi gelýärdi, ýüregi gysýardy. Bir gün üç sapak okalýança Ahmet zordan çydady. Uly arakesmede weli klasdan ylgap çykyp, mekdebiň günbatar tarapyndaky beýik erik agajyna dyrmaşyp, onuň çür depesine bardy. Baýryň üstüne baýtalyň otlaýan tarapyna seretdi. Baýtalam, seýsem bu ýerden görnenok. Emma ol bärräge gelip, beýik baýryň üstünde durup, töweregine garaýan, Ahmedi gözleýän taýy gördi. Içine howa ýygnap, iki barmagyny agzyna saldy-da, öňe eglip, Ahmet uzyn sygyrdy. Taý o sykylygy eşiden bolmaga çemeli, göni bärik çapyp gaýtdy. Mekdep okuwçylarynyň barysynyň gözi Ahmetdedi. Artyk mugallymam Ahmede seredýärdi. Ahmediň gözi bolsa bärik çapyp gelýän mele taýdady. Taý başdaky gaýdyşy ýaly çapanok. Haýatçylygyň arasy bilen özüne geçer ýaly ýol tapyp Ahmedi agtarýardy. Ahmet ýene gygyrdy. Ol ýene öz çapyşyny berkitdi. Ahyry uly köçä düşüp gaýralygyna çapyp gaýtdy. Indi o gelýän taýy mugallymam okuwçylaram görüp başladylar. Ahmedem agajyň üstünden düşüp ugrady. Taý mekdebiň deňesinden geçip ugranda, Ahmet böküp ýere düşdi-de, ýene gygyrdy. Taý gelip, Ahmediň ýaňagyndan ogşady. Ahmedem onuň boýnuny, ýüzüni sypady. Ýaňagyny öz ýaňagyna goýup, onuň enaýyja kellesini gujaklady. Mekdep okuwçylary Ahmet bilen Taýa tarap ugradylar. Taý olaň gelýänini halaman, yzyny tesip başlady. Ahmet Taýa, Sakar, Sakar, dur, gorkma! diýip gygyrdy. Ony biraz köşeşdirdi. Duruň, bärik gelmäň! Taýy ürküzersiňiz! diýip, Ahmet soňam okuwçylara gygyrdy. Okuwçylar duran-duran ýerinde durdular. Ahmet taý bilen ikibaka ylgap, okuwçylara bir salym oýun görkezdi. Arakesme gutaryp jaň kakyldy. Jaňyň sesini geň görüp Mele taý bir üşerilip seretdi. Çagalar ýerli-ýerden ylgaşyp klasa girýärler. Taý bularyň bolşuna aňňaryp galdy. Ahmedem klasa tarap ylgady. Taý durup bilmän olam Ahmediň yzy bile gaýtdy. Artyk mugallymdan eýmenini gerek. Taý ony gören badyna Klasyň agzyndan yza çekildi. Mugallym klasa girip, sapaga başlady. Taý klasyň gapysyndan bir salym durdy. Soň karary ýetmän kellesi bilen gapyny çalaja itip, içerik göz aýlady. Taýy gören badyna Ahmet ýylgyrdy. Taý gapyny gatyrak açdy. Ol owadan kellesini egip galdyryp Ahmedi çagyrýardy. Ahmet onuň çakylygyna düşünse-de, gidibermäge ygtyýary ýokdy. Okuwçylaryňam bir topary Taýyň herekedine düşündi. Bir topary bolsa Taý oýun edýändir öýdüp gülüşdiler. Ähli okuwçylaryň gözi gapyda bolansoň, Artyk mugallymam gapa seredip Taýy gördi-de, olam ýylgyrdy. Gel, utanma-da giriber. Näme, okamaga geldiňmi? diýip, guwanç bilen Taýa lak atdy. Taý edil ýok diýýän ýaly, başyny ikibaka aralap yza çekildi. Mugallym haýran galyp güldi. Ahmet, Seň taýyň adamyň diline düşünýär öýdýän, diýip, mugallym oýun etdi. Ahmede degdi. Partany şakyrt edip Ahmet ýerinden turdy. Hawa, düşünýä. Men şu wagt klasa gir diýsem, derrew girer, diýip, Ahmet gara çyn bilen mugallyma aýtdy. Mugallym oň gepine ynanman Ahmede seredip durdy. Hany çagyr, diýdi. Ahmet gaty sygyryşyny etmän, iki barmagyny agzyna salyp, çarrak sygyryp goýberdi. Onýança klasyň gapysy jark açyldy. Taý içerik okdurylyp girdi. Okuwçylar hezil edip gülüşdiler. Olaň gaty-gaty gülkülerini geň görüp taý götünläp, gapa tarap süýşüp gapydan yzyna çykdy. Mugallym gapyny baglady. Soň okuwyny dowam etdi. Taý daşarda çalaja hokranýardy. Ahmedi çagyrýardy. Emma onuň çakylygyny diňe Ahmet eşidýärdi. Gün geldigiçe taý ösýär, güýjeýär, aýaklary berkeýär. Taýyň beýikligi Ahmediň boýy bilen deňleşip barýar. Indi çapan wagty onuň yzyna eräýmek kyn. Ahmet henizem oň bilen deň ýaryşyp ýör. Ahmet okuwdan soňam, käwagtlar mekdebiň gapysyndaky meýdançada arakesme wagtlaram taý bile oýnaýar. Emma şeýle-de bolsa, ol okuwyny örän gowy okaýar. Okuw ýyly gutaranda altynjy klasa uly üstünlik bile geçdi. Ahmet başga iş etmän bütin tomsy taý bile geçirdi. Taý Ahmet bilen gaty öwrenişdi. Taýyň maňlaýyny, boýnuny, arkasyny sypap, garry seýsiň tiken juljagazyny onuň arkasyna atyp. Bagjyklaryny baglaýardy. Düýe ýüňünden işip ýasan ýumşajyk nogtasyny taýyň kellesine geýdirip ony iýdýärdi. Taý enesini görmän oňup bilýär, emma Ahmedi görmese, hokranyp, kişňäp ony çagyrýar. Ýene okuw ýyly başlandy. Bu ýylky sapaklar has agraldy. Ahmet örän çynyny edip okaýardy. Patmanyň gyzy Güljahanam indi üçünji klasa geçdi. O gyz Ahmet bilen Ýusuby diňe mekdepde däl, taýyň töwereginde-de her gün görýärdi. Şonda-da olaryň haýsysynyň Ýusup, haýsysynyň Ahmetdigini oňly saýgaryp bilmeýärdi. Bir gün garry seýis Ahmede, Oglum, taýyňa indi kem-kemden münüş öwredibermelidir. Ony ýaba äkidip ýuwaňda-da, endamyny süpüreňde-de oň ähli ýeri seň eliň bilen öwrenişsin. Pugta sypagyn, pugta süpürgin, pugta gaşagyn. Indiden beýläk taýyň günlügini geýdireňde, onuň goljuklaryny garnynyň aşagynda-da, göwsünde-de has çekibräk bagla. Soň onuň arkasyna sag goltugyň bilen agram atyp, az-azdan öwrenişdiriber diýdi. Ahmet sag goly bilen taýyny gujaklap, ýöräp barýarka, onuň arkasyna az-kem agram atyp öwrenişdirýärdi. Seýis oturan ýerinden Hä, bolýa diýip, Ahmediň hereketine, taýyň ýagdaýyna syn edýärdi. Dynç alynýan gün Ýusubam Ahmedem irdenjik baýra garry seýsiň ýanyna geldi. Garry seýis taýa irişme saldy-da, özem onuň bagyny gysgajyk tutdy. Oglum, Ahmedim, hany göwräňi taýyň arkasyna at diýip göwsüni onuň üstüne atmany öwretdi. Hä, bolýa. Taý ürküp ýa nadaraly gezip, närazyçylyk görkeziberenok. Hany indi garnyňy onuň arkasyna at-da, aýagyňam ýerden üz diýdi. Ahmet garnyny taýyň üstüne atyp, gojaň diýşi ýaly aýagyny ýerden üzdi. Garry seýis taýyň rişmesinden çekip ony ýuwaşjadan ýöredip başlady. Taý bu ýagdaýyny geň gördüm ýa gaty gördüm birden jyzzyndap gaçdy. Rişmäniň bagam garry seýsiň elinden sypdy. Sakar dur! Sakar dur! diýip Ahmet aljyraňňy gygyrdy-da taýyň üstünden aşyrylyp gaýtdy. Ahmediň sesini eşiden taý çapuwyny gowşatdy. Durup yzyna seretdi-de öwrülip gaýtdy. Ahmet ýerinden galýança oň ýanyna geldi. Ahmediň boýnundan ysgady. Onýança seýsem olaň ýanyna golaýlady. Bir ýeriňi agyrtdyňmy? diýip sorady. Ýuwaş ýalam weli, üstüne münülse halanok-da, jüre getirmiş. Seýis aga, taýa sökme! diýip, Ahmet turdy-da, taýyň boýnuny sypady. Ahmediň çep böwründen ak köýnegiň daşyna gan çykyp başlady. Hany, köýnegiňi çykar! diýip, seýis Ahmediň köýnegini çykarmagyna garaşdy. Aňyrdan ylgap gelen Ýusup oň böwrüne seretdi. Seýis Ahmediň gapyrgasynyň ýüzünden akýan gany süpürýärdi. Äý, azajyk sypjyrylandyr-da. Maňa agyrysy bildirenok, diýip, Ahmet sypaýyçylyk etdi. Seň ýykylan ýeriň çagyly bar eken. Bir ýeriň döwülmedik bolsa ýagşy, diýip, seýis Ahmediň gapyrgalarynyň ýüzüni basyşdyryp gördi. Ahmediň böwri agyrsa-da ol tisginmän çydam etdi. Menem ahmal galyp, irişmäň bagyny sypdyraýdym, diýip, seýis müýnürgedi. Bu gün şu besdir, howlukmalyň. Ertir bor, birigün bor, taýada uzagyndan baş öwrederis ýöreris-dä. O bolmaz, Seýis aga. Hany irişmäň bagyny berkiräk tut, diýip, Ahmet taýyň arkasyna ýene garnyny goýup aýaklaryny ýerden üzdi. Taý bir jyzdyňlajak ýaly etdi, emma tiz ýuwaşady. Şunluk bilen taýa baş öwredip ýörüşlerine ýuwaş-ýuwaşdan Ahmet taýa özbaşdak münüp başlady. Edil şo 1931-nji ýylyň gyşydy. Oglum, taýyň bir ýarym ýaşyny doldurdy. Indi muny seýisläp başlaly, çapuwa taýýarlaly. Toý bolsa besdir, şu ýazda saglyk bolsa hökman çaparys. Taýda aýak bar tüweleme oňat, diýip, seýis Ahmet aýtdy. Ýöne taýymyza bir eýerjik gerek. Taý eýeri Şagullarda bardyr weli gelýän-gidýänem kän däl. Şanazaram, Begnazaram, Pirgulam käwagt gelip, haýatlaryna aýlanyp gidýärler. Olaram saňa ýer getirip beresi ýok. Haýatlaryny görüp, başlaryny ýaýkap kolhoza, közçüligiň peýdasyna geçenine gynanyp, gözýaş edip gidýärler. Olaň derdem özlerine ýetik. Güýz Täçguly egri oba gelende, taýa-da eýer salybermeli boljak. Şagul kakaňlarda taý eýeri bardyr, şony bärik gaýdanyň birinden iberäýseler diýip agzadym. Eýer janyň alsyn. Şagulyň näme başga işi ýokdur öýdýäňmi diýip, maňa jabjyndy. Kolhozda eýer gytmy? Birini alaýsak bolmazmy diýip Ahmet seýisden sorady. Ýok. Şem gelen ýabyň eýeri oňa bolmaz. Sebäbi entek münülmedik ýaş taýyň arkasy ýasyja bolýar. Oň özüniň eýerjagazy bolmalydyr. Kakam rugsat berse, men Şaguly daýymlara gidip, taýyň eýerini özüm alyp geleýin. Kakaň guma gitmäge saňa rugsat bermez, sen ýeke özüň gidibem bilmersiň. Guma belet bolmasaň o ýerde ugur tapmak aňsat däldir. Iki depe açdygyň besdir, hökman azaşarsyň. Ýok, seni kakaň goýbermez. Goýberäýende-de bir adam bile bile goşar. Ýaz aýlary goýunlaň guzlaýan wagtydyr. Sary kaka-da, ak kümmede-de giden tapylar. Emma entek ýaza çenli wagt kän. Bize eýer häzir gerek. Guma häzirem çopanlaň ýanyna giden bolar. Emma biziň taýymyzyň eýerini alada edinip, ýörite oň yzyna düşjek adam tapylmaz. Şoň üçinem eýeriň yzyndan özümiz gitmeli bolarys. Taýyň eýeri bize örän tiz gerek diýip, garry seýis zeýrenip, ekizlere gürrüň berdi. Men kakamdan rugsat sorap göreýin. Belki, Ýusup ikimizi bile goşup iberer. Belki, Durdymyrat kakamy ýene biziň bilen bile gum iberer. Onda oglum şu gün gepleşgin. Bize eýer tiz gerekdir. Edil şu gün agşam gepleşerin diýip, Ahmet öýlerine gaýtdy. Agşam ejesi nahar guýjak bolanda Ahmet oňa, Eje, entek nahar guýmasana, kakama garaşaýaly diýip ýalbardy. Naharyňyzy arkaýyn iýiberiň ogullym. Kakaňyz entek-entekler gelmez. Bu gün agşam kolhozyň ýygnagy bardyr. Ýary gije ýadap, lüti çykyp öýe geler. Ir ýatyp, ir turmaga öwrenen çagalar nahardan soň derrew uka meýil edip başladylar. Aýnabat turup çagalaryna düşek ýazyp berdi. Ahmet ýerine giden badyna, Eje, kakam gelende meni oýargyn, oň bilen gürrüňimiz bar diýdi. Özi bolsa derrew uka gitdi. Kakasy bilen meň bi iner oglumyň nämejik gürrüňi barka diýip Aýnabat ýylgyryp baryp, Ahmediň ýaňagyndan çalaja ogşady. Aýnabadyň aýdany dogrudy. Ahmet uklap ýatyrka, kolhoz ýygnagynda uly galmagal turýardy. Häzirden, ekiş başlamazdan has öň brigadalaryň her haýsyna aýratyn ýer berkitmeli diýip, biri gygyrsa, beýleki biri, Bu gün işe gelip, ikinji gün işe çykman, kolhozyň düzgün-nyzamyny bozýan adamlara geçen ýylky ýaly sowuk-sala garaman, bu ýyl berk çäre görmeli! diýip gygyrýardy. Başga biri, Bir zwenodan başga bir zweno geçip ýörýänleri belli bir zwenoda işlär ýaly etmeli! diýýärdi. Ertir Ahmet irden turdy. Garry seýsiň agşamky eger hakynda eden gürrüňleri ýadyna düşüp, baryp kakasyny turuzjak boldy, emma Aýnabat ony saklady. Oglum, entek kakaňy turuzma. Ol uzynly gije kolhozy berkitmek, oň işini ýola goýmak hakynda alada edip, ýaňy daňa golaý öýe geldi. Goý, biraz dynç alsyn, özi oýanýança ony oýarmaly. Eje, meň gyssagly işim bar. Gel ony oýaraýaly-la. Hany oglum, maňa aýt. Oň bilen näme gyssagly işiň bar? diýip, Aýnabat oglunyň ýüzüne mähirli seretdi. Eje, taýymyza eýer gerek. Taý eýerem Şagül daýymlarda bar. Maňa rugsat bersin. Men Şagül daýymlara gidip şo taý eýerini alyp geljek. Eger meň ýeke özüm goýbermese, Ýusup ikimiz gidäýeris. Ýa bolmasa, Durdymyrat kakam bile iberibersin. Ikibaşdan çopanlara-da çaý-gant äkitmelidir. Ondan başga-da Seýis agaň dony halys tüýdüripdir. Bolýa oglum, baryny aýdaryn. Sen okuwyňa git, diýip, Aýnabat ekizleri okuwa ugratdy. Olaň meňzeş don, meňzeş telpek geýip, deňje ýöräp baryşlaryna yzlaryndan enelik guwanjy bilen seredip galdy. Daşyndan göräýmäge uly adam ýaly bolup görünse-de, wah, heniz çaga bolýa-da, hiç zada düşünmeýä-de. Şagül kakamlar bilen biziň tersligimizi bilýän bolsa, olara gitjek diýip özelenip durmazdy. Kakaň seni ömür olara iberermi? Wah, heniz çaga bolýa-da diýip, Aýnabat öz içinden Ahmet hakynda zeýrendi. Çagalar okuwa giden badyna hiç kim turuzmasa-da elbetde, aladasy ýatyran däldir-dä, Gandym zöwwe ýerinden galdy. Gandym ertir çaýyny içip otyrka Aýnabat çekine-çekine oglunyň arzyny oňa gürrüň edip berdi. Ertirden başlap on bäş günlük rugsat berilýän bolsa, daň bilen eýer getirmäge Şagullara gidibersinler. Olara seýis ýoldaş bolar. Seýis baýtaly, Ahmedem taýyny münüp gidibererler. Eger Ýusubam gitjek bolsa, Durdymyradyň ak eşegini münsün. Ýöne sen magazinden çopanlar üçin çaý bile gant alyp, bir horjuna sal. Özlerine-de iýer ýaly zat sal. Goý gidibersinler diýip Gandym çagalara rugsat berdi. Aýnabat geňirgenip Gandymyň ýüzüne seretdi. Gaýgy etme, goý gitsinler diýip, Gandym gaýtalady. Onsoňam Seýis aga don gerek bolsa, ho, meň agymtyl hywa donum bardyr, şony beräý. O garry adama gowy gelişer. Kakalarynyň guma gitmäge rugsat berenini eşidip, ekizler begenişlerini uçaýjak boldular. Kakasynyň donuny alyp, Ahmet algowuna garry seýsiň ýanyna gitdi. Ýusup, Eşek münüp gitmeli bolsam, gowusy men gitmäýin diýip, ejesine geňeşdi. Aýnabat Ýusubyň galaýanyny kem görmedi. Gel oglum sen guma gitmesene. Iller-ä at münse, meň oglum Ýusubam eşek münse, oň gelşigem ýok diýip Aýnabat oňa gyjalat berip güldi. Ahmet bilen Seýis ala garaňkyda ulaglaryny naharladylar. Taýyň arkasyna içirgi atyp, onuň üstündenem eýer ýaly edip ýassyk goýdy-da, garry seýis çeki bilen pugta çekip, üstüne-de Ahmedi mündürdi. Özi bolsa horjunyny eýeriň yzynda berkitdi-de, mele baýtal atlandy. Guma mazaly aralaşanlaryndan soň, seýis baýtalyň jylawyny çekdi. Indi olar öz maýdalyna ýöreşip barýardylar. Gumda atyň toýnagynyň sesi bolmaýar. Haýwanlar çägäniň üstüni dürtgüleşdirip gidip barýarlar. Garry seýis Ahmede seredip, pikire gitdi. Ol özüniň geçmişini ýatlady-da, uludan dem aldy. Bir wagtlar menem seň ýaly kiçijik, dogumlyja oglandym. Ilkibada men çapyksuwar boldum. Soň uly seýisleň ýanynda işläp, at idetmegem kemsiz öwrendim. Olaň ýanynda özbaşyma at seýisläp başladym. Olar kemter gaýdýan ýerimi öwretdiler. Şagül daýymlarda näçe wagt bäri seýis bolup işleýäň? diýip, Ahmet sorady. Men Şagüllere gelemde sakal-murtumam syrmaýardym. 14 ýaşlarymda, edil seň ýaly wagtlam gelindirin. Seýis aga, şunça ýaşadym diýýäň weli, ata örän çalasyn münýäň, aty idip gapdaldan galman ylgap ýörsüň. Häý, oglum, ömrümi şeýdip ylgap geçirdim. Elbetde, atyň keýpi meni göterýändir-dä. Şu baýtalyň enesi garryja baýtaldy. Şonuň üstünden ikibaka towsup geçerdim. Atyň üstünde dik durup çapdyrardym. Her hili oýunlar ederdim. Bir gün çapyp barýan atyň üstünden böküp düşüp, böküp münüp ýörenimi, oň üstünde arkan-ýüzin ýatanymy, ellerimi goýberip süýrenişimi Şaguly maňa duýdurman synlapdyr. Sen gaty horlaýaň diýip tas meni gapysyndan kowupdy. O meni gapysyndan kowaýsa, men seýisçilikden başga iş oňarjak däl, edil aç öläýmeli. Aç ölmesi ýok, başga iş edibererler. Men gaty öwrenipdirin. At görmesem meň kararym ýetmez. Şu wagtlar şu taý bilen baýtal meň bar zadym. Olary bir salym görmesem ýüregim gysyberýär. Aýalyň, çagalaň nirde? diýip, Ahmet sorady. Seýis dymdy. Köp wagtlap baýtalyň üstünde ýüzüni sallap oturdy. Ep-esli ýol geçdiler. Bir oýda düşläp çaý içdiler, çörek iýdiler. Taýam, baýtalam naharladylar. Ahmediň aýal meselesindäki soragyna ýaşuly jogap bermedi. Ahmedem şeýle sorag berenine puşman etdi. Bular köp eglenmän ýene ýola düşenlerinde gün öýle ýerine barypdy. Bolýa-da, bary ýazgy dişidir-dä diýip, garry seýis öz edip gelýän pikirini daşyna çykardy. Seýisiň sözüne Ahmet düşünmese-de, ýene ýalňyşaryn öýdüp oňa sorag bermedi. Kör köpük düşegindiň ýok, öýüň-öwzaryň ýok, iliň agzyndan galanyny iýýäň, iliň köne küşülini geýýäň. Aýal nirede, birew nirede? Dünýäden müjerret ötdi diýilýäni ine şüdür. Ýene seýis dymdy. Käwagt bir uludan ah çekýär. Ýagly güli gözüni süpürýän Ahmet gördi. Gojanyň edil agyrylyjy damaryna basanyny Ahmet duýdy. Müýnürgedi. Gelin ýük ýazdyryp geçip baradyr diýýär. Biz pahyr ýükem ýazdyrmadyk. Ýazdyrmaga iliňki ýaly ýükümizem, ulagymyzam bolmady. Kimsäniň çyragy täzeden ýanar. Kimsäniň çyragy öçüp baradyr diýýär. Biz pahyr çyragam ýandyrmadyk, ýöne öçüp barýanlardan bolduk. Seýis öz-özi bilen gürleşip barýar. Ahmet onuň sözüne hüm bermäge-de çekinýär. Ýene dymyşlyk başlandy. Ikindin ara bulaň yzyndan bir dor atly ýetdi. Seýis bilen saglyk-amanlyk soraşdy. Pälwan sypat daýaw adam, giň maňlaýynyň gasynlary çylgam-çylgam, Gür gara gaşlary kirpikmen gözleriniň üstüne abanyp dur. Weý, Seýis aga, bi sizmidiňiz? diýip, o Seýis tanady. Hany, ýol bolsun, nirä ugradyňyz? Şagullara barýas. Taýymyza eýer gerek. Dor atly taýa seretdi. Soň taýyň üstündäki Ahmede pugta syn etdi. Seýis aga, bu oglan kimiň ogly? Kerwenbaşyň ogly. Seň adyň Ýusupmy ýa Ahmetmi? diýip, dor atly sorady. Meň adym Ahmet. Gaty gowy. Gandymam tapylgysyz gowy adamdyr, bolubilýä. Ýagşy ýigit, siziň adyňyz näme? Meň adym Berdi. Özümiz Hellew tiresinde bolumyz üçin Berdi Hellewem diýýäler. Öýümizem indi daş däl, hal öň ýanyňyzda. Hajylyň oýunda oturýan, biziň öýümize baraýalyň, bu gije maňa myhman bolaýyň. Öýe çagyranyňyz üçin Taňry ýalkasyn. Meň Mämi atly bir çopan dostum bardy, şony tapaýsak, bu gijäni oň bile gümür-ýamyr edip geçirsek, ertirem irden Şagullara gitmeli. Her kim öz işi bilen başagaý, birek-birege duşubam bilemzok. Serediň-le öz ýagdaýyňyza, mürähet-ä däl. Ýagşy ýigit, Sary kakyň oýuny salgy berip bilmezmiň? Näme salgy bermän? Seýis aga, öň ýanymyzdan günbatara tarap ýol aýrylar. Şoň bilen gitseň, edil Sary kakyň üstünden baraýarsyňyz. Olar ýoluň aýrylýan ýerine çenli bile gitdiler. Soň Seýis bilen Ahmet Sary kaka tarap ugrady. Berdi bolsa gaýralygyna Hajyla tarap gitdi. Garaňky düşdi. Indi ýol görnenok. Emma garry baýtal ýoly ýitirmän barýar. Ahmet içine demini çekip, birden myrtar sygyryşyny edip, bir sygyrdy welin, Seýit tisginip yzyna seretdi. Onýança uzakdan itiň üýren sesi eşidildi. Şolaryň itiniň sesi diýip, Ahmet begendi. Indi taparys. Basaryň sesi. Men oň üýrüşini eşidipdim diýip, bir wagtky möjekli ýagdaýy gürrüň edip başlady. Ýaşuly oň gürrüňini kesdi. Sygyrmak nireden ýadyňa düşdi? Sen-ä tüweleme dogumlyja ekeniň. Indi biz Mämi çopanyň goşuny taparys, diýip, goja seýis Ahmetden razy boldy. Seýis aga, eşidýäňmi? Tapyrdy gelýä. Basaryň aýaklarynyň sesidir, diýip, Ahmet çen etdi. Basar! Basar! diýip, o gygyrdy. Geliberiň, gelşiňiz dogry, diýip, garaňkyň içinde öňden Eseň sesi eşidildi. Salowmaleýkim, Seýis aga, diýip, ol ilki goja bile görüşdi. Saglyk-amanlyk soraşdylar. Heý, şeýtan, sen ýene şo öňkiň ýaly towşan kowaladyp meni heläk etmäge geldiňmi? Gurgunmysyň? Oho, taý gutly bolsun, tüweleme gowy taý edinipsiň. Ahmet taýdan özüni oklady-da baryp Eseni gujaklady. Tüweleme sen-ä ullakan ýigit çykypsyň diýip, Esen ony synlady. Sizi görmälim bäri dört-bäş ýyl geçäýdi öýdýän. Ekiz taýyň özüň ýaly ullakan ýigit bolandyr. Hany o gelmedimi? Ýusupmy? Hawa, Ýusup. O gelmedi. Siz atly, menem eşek münüp, siziň yzyňyzda düşjek däl diýdi. Täý, oňarmansyňyz. Onam getirmeli ekeniňiz. O akyllyja oglandy. Hany Basar nirede? Han-ha, çagyraýynmy? Çagyr. Basar! diýip, Esen çalaja gygyranda, aňyrdan daýaw it gazanaklap geldi. Ahmet oňa tarap ugranda, Basar ony tanan bolmaga çemeli, guýrugyny bulap başlady. Seni tanaýar-ow, görýäňmi? Guýrugyny bulady. Şo tanaýan diýdigidir. Baý şu itiňem ýatkeş-ow. Ahmet baryp, Basaryň boýnuny gujaklady. Ýüzüni sypady. Soň goşulyşyp goşa tarap gitdiler. Mämi aga, seň köne dostuň getirýän diýip Esen buşlady. Mämi çopan gelip, garry seýis bile görüşdi. Saglyk-amanlyk soraşdy. Esen, inim, şa baýtalyň üstündäki horjunam siziňkidir, özüň ýygna gör diýip goja seýis çolga ýumuş buýurdy. Esen horjunyny düşürdi. Gant, kişmiş, nan, ýene başga ownuk-uşak zatlary horjundan çykardy. Bo-ho, bir ýaşşik pomidor kişdesi! Bir ýaglyk soganam salypdyrlar. Sogan bilen pomidor kişdesini Durdymyrat-a salan däldir. Bulary kim saldyka? diýip, Esen begenjini sorady. Olary size ejem iberdi. Gumda Mämi aga dagy pomidorly nahar iýen däldir diýip, horjuny ejem saldy. O gözündäki ýaşşikde samarkant kişdesem bardyr diýip, Ahmet düşündirdi. Aýnabat tüweleme gowudyr-la. Çagajyklaryna guwansyn, ýüzi-gözi dert görmesin diýip Mämi çopan alkyş etdi. Soňam, Esen, gowurmadan gazan at-da üstüne pomadur kişdesini at, soganyny dogра, Seýis aga bilen bir nahar iýeliň. Tüňçeleri dolduryp oturt. Samarkant kişdesi bilen çaýam içeliň. Myhmanlarymyzam ýadap gelendir. Mämi aga, men-ä ýadamok, diýip Ahmet Eseniň ýanynda duran ýerine gygyrdy. Äý, ýadansyň-la. Atyň üstem uzak münseň, endam janyň owýa, diýip, Mämi gülümsiredi. Dogry, men ýadamok, diýip, Ahmet ylgamaga gaty ezberländigini ýuwaşlyk bilen Esene gürrüň berdi. Ertir irden turup towşana gideli. Meň kowalan towşanymy yzymdan aýrylman kowalaryn diýseň, ertir irden seni turzaýyn. Bile gideli, ýöne sen meň yzyma erip bilmersiň. Meň ömür ýadymam bolmaz, diýip, Esen oň bilen razylaşmady. Menem mydama taýyň gapdaly ylgap ýörün. Uzynly gün ylgasamam daljygamok, ertir bile gideli. Ahmet bile Esen ertir awa gitmek hakynda gürrüň edýärkäler, garry seýis baýtal bilen taýa iým berdi. Garaňky mazaly düşende, bu dördüsi ojaryň közüne çoýunyp, oň yşgynda nahar iýdiler. Soň çaýyň başynda goja seýis bilen Mämi çopan öz başyndan geçenleri agtaryp, köne saman sowruşyp başladylar. Ahmet bilen Esenem gojalaň söhbetine azar bermän, Sessiz-üýnsüz öz düşeklerine gyşardylar-da, başlaryny içmek çekip gürrüň diňlemäge başladylar. Seýis aga, Heý, Şagulydan zähmet haky aldyňmy? diýip, Mämi çopan sorady. Mämi çopan, Şagulyň gapysynda onuň atlaryny seýisläp çapyp bütin ömrümi geçirdim. Emma henize çenli şol adamdan men kör köpük hak alamok. Jahyl çykamdan soň öýlenmek, öý-işik bolmak, çaga-çuga öndürmek hakynda köp arzuwlar ederdim. Ýezdeniň gyzy Patma ile öwrenişip başladym. Men ony gowy gördüm. Olam meni halady. Ýezden kürtem meni ýaman görmeýärdi, Şaguly meň ähli hakymy tölese, menem Patmany alsam diýip, Şagulynyň çapylýan atlarynyň ýatagyna golaý ýerden, howlynyň günbatar çetinde Patma ikimize jaýjagaz salynmak üçin ýer arçap goýdum. Toýlarda meň çapýan atlarymdan gelýän baýraklardan bir aýal köýneklik sowsanany Şagulydan diledim. Aýal köýnekli başyňa ýapjakmy diýip, ol jabjyndy-da, meň ýüzüme geňirgenip seretdi. Sowsany diýen mata keteni, galbiri, çepbetöw ýaly şeýle gymmat bolmany üçin ol razylaşdy. Sowsanany meň üstüme oklap goýberdi. Men begenjimden ylgap gelip, o matany ýassygyň aşagynda goýup, at ýatagynyň gapdalynda ýatdym. Uzynly gije arzuw etdim. Ine, garaýagyzdan görmegeý, garagözelek, çepiksije, emma gaty dogumly owadanja Patma meň gelnim. Bu dünýäde meň ýekeje Patmam bar. Gel ony begendireýin. Sowsanany öwşün atdyryp, Patmaň egniniň üstünde ýazyp goýbereýin. Wah, bu zatlaň hemmesi meň küýüm, meň pikirim, meň arzuwlarym. Daňdan ümüş-tamyşda oturyp şöwre gitmäkäm, ýassygymyň aşagyna elimi sokup barlaýan. Edil ýylanyň gowy ýaly ýylmanak zada elim degýär. Sowsany bar. Nähili oňat. Tüýs meniň Patmam üçin ýörite dokalaýan mata. Men şöwre barýan. Atymy ýöredip, obadan gaýrak çykdym. Otly ýoluň ýeňsesine geçdim. Oňat düz meýdan, daňdandyr yns-jyns ýok, häzir molla Torgaýam öz höwürtgesinde ýatyr. Meň arzuwlammy, meň pikirim bölýän zat ýok. At janawar dünýäde iň gowy haýwan, tüýs düldül. Özümem oň üstünde otyryn. Egnimde köne donum, başymda şypyrmam, özüm kül üstünde, göwnüm Kap dagynda. Şöwürden baran badyma Şagula ýalbarýan. Ençe ýyl çeken hyzmatymyň hakyny sanap-sanap baryny alýan. Indi menden baý adam ýok. Amanmyrat agany Ýezdeniň üstüne söz aýtmaga iberýän. Ýezden öňräkden bäri Patma ikimiziň gowy görüşýänimizi bilýär ahyry. Ol razylyk berýär. Sähet bellenýär. Gelnalyjy atbaşy. Uly toý, göreş, at çapyşyk, hezillik. Gezerine gidip barýan atyň aýagynyň aşagyndan pasyrt berip bir torgaý düşýär. At ürküp ýoluň oýduna böküp düşýär. Meň arzuwym başymdan dagaýar. Toý sowulýar. Men şöwürden gelip, aty ýatagynda daňdym. Üstüne uly ak keçesini atyp durkam bir görsem, Patma geçip barýar. Be, sowsanany şu wagt berip, ony begendireýin diýdim. Ylgap gelip ýassygymy galdyrdym. Sowsany öwşün atyp ýatyr, ýok entek bermäýin, toý güni bereýin. Derrew ýassyk bilen sowsananyň üstüni ýapdym. Bir görsem Patma bir gujak çetini göterip, meň deňämden geçip barýar. Patma, men şu gün Ýezden agaň üstüne adam iberjek diýdim. O meň ýüzüme ýalta seretdi. Owadan ýylgyrdy. Soň sesini çykarman, gaty-gaty ýöräp gitdi-de, ak öýüň aňyrsyna öwrüldi. Baryp men öz köneje keçämiň üstünde oturdym. Hanha, Şaguly ertir namazyny okap metjitden öýüne tarap barýar. Ol ak öýe girende menem yzy bile salam berip girdim. Saglyk-amanlykdan soň, Atyň ýagdaýy nähili diýip menden sorady. Gaty gowy Şaguly aga, at gurat, haçan çapsaň çapybermeli. Bolýa sag bol, tiz çaparys diýip, çaýyny agdarmaga durdy. Baý aga, sakyndym. Dileg etmek kyn zat. O maňa gabygynyň astyndan agraslyk bilen seretdi. Hä, aýdyber, diýdi. Baý aga, men saňa ençeme ýyl ak ýürekden hyzmat etdim. Meň ideden atlarym kesarkajy baglady. Olaň aýaklaryň ýüwrükligi bilen seň ad-owazaň Ahala meşhur boldy. O sesini çykarman başyny salyp otyr. Hä, näme aýtjak bolýaň? Şo işlän ýyllarymyň hakyny beräýseň. Näme? Meň hyzmatymdan aýrylyp başga ýere gitjek bolýamyň? Ýok, hiç ýere gitjek däl, tä ölýänçäm seň atlaryňy idedip size hyzmat ederin. Ýöne maňa pul gerek. Öý-işik bolaýsam diýen. Şaguly meň ýüzüme çiňerilip seretdi. Entek howlukma, men seň hakyňy iýmen, arkaýyn bolaý. Bar işiňe boluber. Men seň gadyryňy bilerin diýdi. Men howlyň çetinden kiçijik jaýjagaz gurdum. Saglyk bolsa, Patma ikimiz bu tamda ýaşarys. Soňunam Mämi çopan özüň bilýäň. Ýöne Patmany Şaguly özüne aýal edinip alan gijesi, tä daň atýança sowsanany bagryma basyp agladym. Sessiz agladym. Hä, bolmandyr. Ýazgy diýşidir-dä, ogluna maňlaýyňa ýazylmadyk bolsa bolmaz eken. Soň heý, Patmany gördüňmi? diýip, çopan ondan sorady. Wah, o pahyram ömrüni aglap ötürdi. Şu wagtam oň bilen bir howluda ýaşaýas. Ol-a daň bile kolhoza gidýär. Günortanam gelenok. Oňatja görmegeýje gyzy bar. Maňa şo gyzyndan çaý-çörek iberýär. Käwagtlar uzakdan maňa seredýär. Soň nägile ýaly bolup, jaýyna girip gidýär. Äý, indi bary geçdi. Meňkem gutardy. Gutaran däldir, Seýit aga. Hudaý halasa, aýalam alarsyň, çaga döner, diýip, çopan oňa göwünlik beren boldy. Wah, Mämi jan! Öz aýdýanyňa özüňem ynanýan dälsiň, ýöne göwün üçin aýdaýýaň. Men öňler aýal, çaga hakda arzuw ederdim. Soňky bäş-alty ýyllykda o zatlary ýatlamogam. Indi bizden aýal alanam bolmaz, çaga dönmez. Indi meň bar guwanjym ha ýatan ýaş ýigit Ahmet jan. Oň bile öwrenişäýipdirin. O gaty dogumly, mert oglan. Geljekde gaty edenli, batyr ýigit bolup dörär. Onsoňam ho taý. O taýyň aýagy güýçli boljak. Meň çakym çak bolsa, onuň öňüne at geçmez. Ene Ahmet bilen taý uzynly gün goşulyşyp ýör. Men baýryň üstünde oturyp uzakly gün olara guwanç bile seredýän. O taýy münüp, ýakyn aralyga çapýar. Olara begenip, uçaýjak bolýan. Seýisem, çopanam bir salym dymyp oturdy. Mämi başyny ýaýkady. Ynsap ýokdur. Şaguly diýen adamda ynsap bolmaz. Meň bäş ýyl işlän zähmet hakym köýüp ýatyr. Men goýunlarymy kolhoza geçirdim. Hakyň git kolhozdan üzül diýýär. Kolhoz gurulmazdan öňki bäş ýylyň hakyny dileýän. Meň goýnum-da bolmaz, çopanym-da diýýär. Ine, köýüp ýatyr. Şagulyň maly kän. Süri-süri düýeleri Garagumuň jümmüşindäki çöllüklerde bulut ýaly agyp-dönüp ýör. Hakyt gözüm bile gördüm. Öňräk meň ýanyma Şamuhammet atly bir ýigit geldi. Şagulyň hak töleýşini sorady. Menem özümiň bäş ýyllyk iş hakymyň köýüp ýatanyny, seň ömür boýy işlän hakyň köýüp ýatanyny ýekän-ýekän gürrüň berdim. Gumuň jümmüşinde Şagulyň hasaba alynmadyk malynyň kändigini aýtdym. O baryny ýazyp gitdi. Arada Şamuhammet ýabyly goşa gelip çaý içip gitdi. Siziň arzyňyzy ýazyp, degişli ýerine bererin. Hakyňyzam alyp bererler. Arkaýyn bolaýyň diýdi. Hoşlaşyp gitdi. Seýis bilen çopanyň gürrüňine gulak asyp ýatan Ahmet ýuwaş-ýuwaşdan uka gitdi. Daňdanlar Ahmet gözüni açsa, Esen çaý içip otyr. Çopan eýýäm goýunlaryny sürüp gidipdir. Olam derrew daş çykyp ýuwunyp, Eseniň ýanyna gelip, çaý-çorba iýmäge başlady. Hany Basar? Goýunlar-da gitdimi? Ony çagyryp bolmazmy? Mämi aga razy bolsa çagyryp bor. Bar Mämi agadan Basary dile, sen dileseň berer. Sebäbi bizem goýunlaň ýakynynda towşan awlarys diýip düşündirip aýt. Mämi aga ho-ow! diýip Ahmet ylgap barýar. Daňdanyň ümüş tamşynda süri uzakdan göründi. Ahmediň gygyryp gelýänini görüp, daýaw Mämi çopan egri taýagyna söýenip, işekçer ýaş ýigide höwes bile garap durdy. Ahmediň sakynyp durjak gümany ýok. Gele-gelmäne. Iti diledi. Basar! Diýip, Mämi çopan gygyrdy. Süriniň daşynda aýlanyp ýören it hasanaklap, bärligine gaýtdy. Gelip Ahmediň elini ýalady. Belki oň beýtmegi seni gowy görýän diýdigidir ýa-da Ahmede hormat goýdugydyr. Ahmet iti äkitjek bolup şunça jan etdi. Emma it gitmedi. Ol Mämi çopana seredýär. Ahmede guýrugyny bulaýar. Ahmede seredip, çopan ýylgyrdy, Han ogul, arryňy gynap ýörme. O bu wagt goýunlar taşlap seň bile gitmez. Iň gowusy bar-da Esene Mämi aga rugsat berdi diýdi aýdaý. Mämi aga rugsat berende näme? Ony äkidip bolmasa. Ol ölse-de goýunlaň ýanyndan aýryljak däl ahyry diýip, Ahmet gynana-gynana Eseniň ýanyna bardy. Ahmet ol it bile oýnajakdy, towşan tutjakdy, öwrenişjekdi, bar arzuwy puja çykdy. Esenem Ahmediň gürrüňine ýylgyrdy-da, Basar! diýip, ýoluk gygyrdy. Ahmet, gulak as, eşidýäňmi? Eşidilýärmi? Dogrudanam hassylly, tapyrdy eşidilip başlady. O tapyrdy bilen hassylly barha golaýlap, barha gatalyp ahyr geldi. Basar gele-gelmäne näme hyzmat bar diýen ýaly edip, Eseniň boýnuna bökdi. Soň Ahmediň elini ýalady. Basaram alyp Esen bilen Ahmet goşdan saýlanyp ugradylar welin, enesiniň gapdalynda teline güýmenip duran taýyň hezili bolmady. Ynjalygy gaçdy. Olaň yzyndan seredip, başyny silkeýär, ýorunja dileýän ýaly hokranýar. Ahmediň oňa ýüregi awady. Esen, taý gynanýar. Onam äkidäýeli-le. Ol äkidilmänine kemsinip, aglaýjak bolýar, menden galanyna gynanýar diýip, Ahmet Esene ýalbardy. Ýadaryny ötseň bar mün-de, biziň yzymyz bilen sürüber diýip, Esen oňa rugsat berdi. Taýy münmen. Men indi öňki ýaly gijjik çaga däl, asla ýadaman. Ýöne taý äkideli. Goý olam gezip, biziň towşan tutuşymyzy görüp, hezil etsin diýdi-de, taý eşder ýaly edip çalaja duruja sygyrdy. Taý sykylyk eşidenden, Ahmediň ýanyna daýyrdyklap geldi. Dört ýoldaş tirkeşip ugradylar. Ahmet, Biz gitsegem-ä gidýäs weli gyşyň bu salkyn howasynda towşan bizi tutdurmaz. Tomsuň yssysynda ol tiz ýadaýar. Ony tutmak aňsat bolýar. Galyň garda-da tiz tutmak bolýar, emma bu wagt ýerde garam ýok diýip Esen zeýrendi. Tutmasak zyýany ýok. Çäge depeleriň üstünde gezelenç ederis. Yzymyza-da tiz barmaly, Seýis aga oýanyp, bizi gözläp heläk bolar. Yza kän weli köneräk-dä diýip, Esen yzlara seredýär. Gumuň arassa howasynda at bilen it öz başlaryna oýnaýar. At gaçýar, it kowýar. Gaçyp barýan taý birden durup, yzyna öwrülýär-de iti kowalaýar. Ahmet, ine täzeje yz! diýip Esen gygyrdy-da, doňmadyk öl çägäň üstünde çalaja dürtgüçläp giden yzy yzarlap ylgap ugrady. Ahmedem onuň bilen goşulyşyp ylgady. Ahmet yzy yzarlap, Esenden ozup barýar. Ahmet, gaty ylgama, tiz ýadarsyň. Men ýadaman, ýuwaş ylgap bilemok, diýip, Ahmet hol öňe saýlanyp ugrady. Aýaklary batmany üçin öl çägäniň üstünde ylgamak hem ýeňil, hem hezil. Item, taýam ondan galanok. Ahmet, şu yzy ýitirmegin. Başga yz duşsa-da yzarlamagyn diýip Esen hal yzdan gygyryp tabşyrýardy. Ylgamakda meň öňüme geçip bilýän ýokdur weli tüweleme, Ahmet zor-ow diýip Esen pikir etdi. Äý, tiz ýadarly. Beýle gaty ylgap, uzak gidip bilmez. Ynha daljygyp bir tümmegiň gapdalynda haslar oturar. Esen şol loňkuldap bir gidişen ylgap barýar. Taýdyr it bolsa Ahmetden galman hol öňden gitdiler. Käwagt olar aýlanyp yza gaýdýarlar, ýene öňe, käte çepe, käte saga gidýärler. Towşany gördüler öýdýän. Towşan ikibaka sap atyp olardan sypjak bolýar. Entek towşan gaty ýadamandyr diýip Esen çaýyny çen edýär. Eseniň edýän çeni dogrudy. Towşan ol çetiden o çetä gaçýardy. Bir çetiniň aşagyna sümüp, bäş sekunt durýança kowgy gelýär. Ýene gaçmaly bolýar. Şeýdip barmaşa towşan ýadap başlady. Bir gezek çetiniň aşagyndan towşan halys bolup çykyp, beýleki bir çetiniň aşagyna gizlenmäge ylganda, it o çetä ýakyn bolany üçin towşan ýoluny üýtgedip, başga, daşrak bir çetä ylgady. It ýene oň öňüni gyýalap ylgap, towşany başga has uzagrakdaky çetä gaçar ýaly etdi-de kowdy. Aňyrky çetä ýetmäkä, o towşanyň ýeňsesinden agyz urdy. Towşany göterip, Basar Eseniň ýanyna tarap gaçdy. Ahmediň gykylygyna gulak asman, towşany öz eýesine eltip berdi. Ahmet ylgap barýança, towşanyň damagyny çalyp, onuň aýaklaryny çilşirip büküpdir. Uly ene towşan eken. Özem semiz, çebşeklerini seçen bolmaga çemeli diýip, Esen towşany Ahmede berdi. Indi besdir gaýdaly. Seýis aga turandyr. Köpe girende käýýär. Hany Ahmet, sen öňe düşde öz yzymyzy yzarlap git diýip, Esen ony gyssady. Ahmet ýene gezjekdi. Ýene towşan kowalajakdy. Emma bialaç yzyna gaýtmaly boldy. Sen şunça ylgabam ýadaňokmy? Maýdalyň ýöre-de gidiber. Men ömür ýadarynmy, diýip, ylgawyna barýan Ahmet gülüp jogap berdi. Çaý içip oturan seýis oglanlaryň ylgaşyp gelýänlerini görüp begendi. Ahmet gelip, oň eline towşan tutdurdy. Ine eden awumyz. Aňyrda bir sagatda tutup geläýdik. Berekella, tüweleme, diýip, seýis baryp, taýyň göwsüni, sagyrsyny barlady. Çig jyrjak bolupdyr. Derrew keçesini getir, diýip, taýa keçe saldy. Oglanlar oturyp çaý içdiler. Garry seýis taýa iým berdi, suwa ýakdy. Oglum, Esen, Ahmede ýoldaş bolup git. Şagullardan taýyň eýerini alyp geliň. Ýüzüni Babaly görmeşiň ýüzüni göresim gelenok. Sen gelýänçäň, men seň etmeli hyzmatyňy ederin. Seň Şagullara gitmelidigiňi biz Mämi bile gepleşdik. Arkaýyn bol-da gidiber, oglum. Esen, Basaram özümiz äkidäýeli-le. Ýok, Basar äkitmäli. Sen iň gowusy meň diýenimi edäý. Basar äkitmäli diýip Esen birnäçe gezek gaýtalady. Ahmet ýalbaryp duransoň Seýisem, Eseni äkidäýsene, oglanyň göwnüni ýykma diýensoň Esen razylaşdy. Taýam, Basaram alyp, Esen bilen Ahmet ýola düşdi. Howa birden sowap başlady. Gün ýalpyldap çykyp duran-da bolsa çogy ýokdy. Ýüzüňi dalap barýan şemala, uly sazakdyr sözünler başlaryny arasa gökje selinler günbatara tarap ýapyrylýardylar. Töwerekde gum-da ýok tozan-da. Arassa sowuk howa, ýegşerilip barýan Ahmediň göwnüni göterýärdi. Kiçijik tamda ýazylan, ullakan gülli keçäniň üstünde tirsegini ýassyga berip Şaguly çaý içip otyr. Kasym işanyň Jüneýit han, iňlis hakyndaky edýän gürrüňleri maňzyna batmany üçin Şaguly o gürrüňleri biderek samahyllyk hasap edip, işana hümem bermän gözlerini süzüp, öz geljegini pikirine aýlaýardy. Arkaçdaky mülki hem Mäminiň bakýan sürüsini kolhoza geçirdim. Geçirmesem başga alajymam ýok. Hudaýa şükür gumda hökümet tarapyndan hasaba alynmadyk goýnumam, düýämem gyt däl. Tejendäki ogullarym söwdany başarýar. Kyrkguýyň, Büküreliň üsti bilen Tejene gidýän uly ýol eriş-argaç, aňryk mal, ýüň, ýag gidýär. Bärik un, tüwi, çaý, mata, gyzyl pul gelýär. Dünýäde kem zadym ýok. Ýöne ata-babadan galan bag-bakjaly haýatlammyň gidenine weli hiç wagt içim sowamaz. Gandym Artyk, Durdymyrat ýaly bir toparyň başyna ýetip, arymy alyp dagdan ilerligine aşsam, ýaragym bar, gyzyl pulum bar, dagyň aňyrsynda gaçakçy söwdagär dostlarym kän. Şagül kaka, bir at bilen iki sany oglan tirkeşip oýa indi diýip, Begnazaryň gygyrmagy Şagulynyň içki gyzykly sazynyň taryny bimahal ýoldy. Şaguly bagan içmegi egnine atyp, tamyň yk güneş tarapyna geçip, bäri gelýänleri gördi-de aşak oturdy. Şanazar han syn et-le, biziň oýuň adamlary-a däl ýaly. Şagul kaka, biziň oýdan-a däl. Özler-ä göni bärik gelýärler diýip, Şanazar çen urdy. Olar göni gelmediler. Ilki guýyň başyna baryp suw içdiler, taýlaryny, itlerini suwa ýakdylar. Soň göni bärik gaýtdylar. Esen gele-gelmäşe salam berip, görüşmäge ýaýdandy. Ahmet salam berip, görüşip başlandan soň Esenem görüşip çykdy. Gurgunlykmy, ýegen? Kerwenbaşam gurgunmy? Tüweleme, sen-ä uly ýigit bolupsyň. Şeýderler, gelip durarlar. Şaguly Ahmet tanap, ony güler ýüz bile garşy aldy. Taýa, tüweleme, oňat at boljag-ow. Münüş öwretdiňmi, ýegen? diýip, Şaguly sorady. Öňräkden bäri münüp ýörün. Az-kem seýisläp ýörüs. Şu ýyl ýaz ony saglyk bolsa çaparys. Hä, bi Esen solukmy? Sarkakdan gaýtdyňyzmy? Taý münüp geldiňmi, ýegen? Hawa, daýy, Sarkakdan gelýäs. Ýöne taýa münmän geldik. Bä, şeýle uzak ýoly pyýada geçen bolsaňyz, gaty ýadansyňyz. Hany, geçiň düşek üstüne. Bir çaýlap dynjyňyzy alyň. Howaň bir azajyk awusy baram bolsa, türkmen howasydyr, daşarda oturaýalyň diýip, jaýyň güneş ýüzüne düşek atdyryp, bagana possunyna çolanyp Şaguly düşek üstüne geçdi-de, oturan ýerinden taýa seretmäge başlady. Ahmet bile Eseniň öňüne dessine çaý geldi. Ahmet ilki bilen taýyna iki goşawuç iým berdi. Soň gelip çaý içmäge oturdy. Geň görüp, Basara seredip oturan Kasym işan, Hä, bu oglanlaň iti uzakdan seretseň, edil möjege meňzeýä diýdi. O bitler daşyna üýşdi weli, birem batyrnyp bilenok, ýöne gapdalyna üýrüşip durlar. Hemmeler hal aňyrda duran Basary gördi. Täçgül kakam gelýä diýip, Şanazar uzaga seretdi. Dogry bir atly gelýä. Ýöne Täçgulumy ýa dälmi onçasyny bilemzok, diýip, Şaguly gaýta-gaýta o tarapa seretdi. Hä, dogry şol. Ýakynlaberensoň tanadýa. Egninde-de tüpeň bar, iň soňy şu bir zadyň üstünden barar. Biziň işimizem bulaşdyrar. Iň gowusy muny ojar bilen göçürip şu ýerde, gözümiziň alnynda oturtsak gowy bolar. Biziň şu agamyzdan gorkaýmalydyr, mundan her haýsy çykar diýip, Şanazar Şagulyň pikirini makullady. Täçgulyň gelýänini görüp, Eseniň ynjalygy gaçdy. Munuňam bir ýere geljegini bilen bolsam, basar getirmezdim. O zalym gördügi hökman meň itimi öldürer. Arkasynda tüpeňem bar. Şaguly baý öz öýüne gelen myhmanynyň itini atdyraýasy ýok-la diýip, Esen öz-özüne göwünlik beren boldy. Täçguly ýataga gelip, atdan böküp düşdi-de, rişmäniň ýüpüni gazyga ildirip tamyň güneşine tarap ugrady. Oturanyň ýanyna golaý gelip, arkasyndaky goşanyň kemerini başynyň üstünden sypyryp, tüpeňi eline aldy-da, oturanlar bilen salamlaşdy. Olar saglyk-amanlyk soraşdylar. Täçguly kaka, aw awlan bolýaňmy? Aw ganly-da, diýip, Şanazar oňa degdi. Hä, näme diýdiň? Diýip, Täçguly sag gulagyny Şanazara öwürdi. Täçgül kaka, goşajyk göteren bolýaň weli aw awlaýaňmy? Diýip, Şanazar ýene ony ýaňsylady. Hawa, inim. Şaguly kakamyz bize goşadan uly ýara götermegi gadagan etdi. Indi bizem awlamaly awlary awlaman, towşan awlamaly bolduk, diýip, Täçguly öz agasyndan zeýrendi. Ol ýene bir zatlar diýjek bolup, dodaklaryny çömmeldende, Şaguly ähüm, ühüm edip gatyrak ardynjyrady. Onýança Täçgulyň gözi Esene Ahmede düşdi. Ol sesini çykarman baryp düşegiň gyrasynda oturdy. Kasym işan ýene gürrüňi başga ýana sowdy. Be, oba itleriniň birem milt edip, oň ýanyna baryp bilenok, diýip, ol hol aňyrdaky basara seretdi. Bä-äý, zaňňar, şo möjek it-ow. Men muny çagajyk wagtynda öldürjek bolamdan ha şü Esen öldürtmedi. Dygysyz sak hem ýarak bolup ýetişipdir. Şu wagtlar Şaguly kakamyň ak bilegini goýberäýseň, edil ýöne möjek itiň hamyny boýnuna ýygraýar diýip, Täçguly batar tanady. Ylaýta-da meň bilen öjügipdir. Meni gördügi bitiň jyny atlanyberýär. Edil iýäýjek bolýar. Ahyry şu it maňa hezil bermez. Men muny öldürerin ýogsa o meni öňürtelär. Äl, meni ýigrenýär-ä. Sen onuň enesini öldüren bolsaň, beýleki kiçijik taýlaryny öldüren bolsaň, o seni hökman ýigrener. Çemini tapsa arynam alar, diýip, Şanazar gülümsiredi. Şagulyň uruşgyn Akbilegem şu möjek itden gorkar. Item öz çenini tanaýandyr, diýip, işan ýene ite seretdi. Päý, işan agaň aýdýanyny. Akbilegem bir itden gorkarmy? Bular ýalyjak itleriň bir toparynyň başyna ýetendir, diýip, Täçguly oň öwgüsini ýetirdi. Täçguly ýoňuna goýlan çaýdan bir käse içdi. Men Akbilegi boşadyp, şu möjek ite küşgüreýin. Bir tomaşa göreli. O möjek iti öldürýänçä bilgeşden aralamaýyn diýip, o pikirlenip, goşhany tama söýedi-de, usul bilen turup tamyň aňyrsyna aýlandy. Taýa tüweleme, at çykypdyr, diýip, işan taýa syn etdi. Äý, entek ýaşdyr-la, diýip, Şaguly işana jogap berdi. Öz-ä edil çapylýan gunan ýaly örän daýaw görünýä. Enesi mele baýtal daýaw-da. Onsoň atasam örän daýawdyr, şol Ýalkap baýyň doratyndan. Akbilek bas! Akbilek bas! Şşt! Şşt! diýen sesi eşidip oturanlar o ýana seretse, Täçguly Akbilegi küşgürip, Basara tarap topulyp barýar. Basar keýerilip bir durdy. Täçgulyny tanady gerek. Elbetde özüniň ýat obadadygyny bilendir-dä. Ilerligine gaçdy. Akbilek bilen beýleki itleri yzyndan kowdy. Ýakyndaky bir it Basaryň üstüne özüni zyňdy. Basar ony bir süsen ýaly edip towalady. Garnyndan agyz salyp silkeledi. Ol jan howruna waňkyryp bir galdy, soň ýene towalanyp öz başyny çyňsaýardy. Akbilek şo bada Basar bilen dikleşdi. Soň ikisem bir oýrak ýere ýykyldy. Akbilekden ses çykmady. Töweregindäki itler dyr-pytrak boldy. Birden Basar bärräkden barýan Täçgula topuldy. Täçguly yzyna ökjäni göterdi. Bir jeňi görüp duran Esen, Basar! Dur! diýip gygyrdy. Eseniň sesini eşiden badyna Basar sakga durdy. Täçguly ylgap gelip, tama söýlen goşany alyp, Basara tarap uzadanda, Esen tüpeňiň niline kakdy. Şo wagtam tüpeň atyldy. Kartež şaglap, Basaryň gapdalyny tozutdy. Basar gaç! diýip, Esen jynssyz gygyrdy. Täçguly Eseni depip goýberip, tüpeňi ite tarap tutanda Ahmet böküp, tüpeňiň nilini gujaklady. Atylan tüpeňiň karteži torbasy bilen at aganyň gapdalyny tozutdy. Bu wagtlar Basar yzynda inçejik tozan galdyryp, ýapa dyrmaşyp barýardy. Täçguly gaharyny Ahmedem südürläp goýberdi-de, goşanyň okuny täzelemäge durdy. Onýança Şagulynyň, Otur, betpäl! diýen gyryk sesi eşidildi. Täçguly duran ýerinde özüni aşak goýberdi-de, doňan ýaly bolup oturdy. Bu näme boldugy? Akbilek görünmedi-le, waňkyran item soň galmady, diýip, işan Şagula seretdi. Şanazar, bar gör, näme bolupdyr, diýip, Şaguly oňa seretdi. Şanazar turup itleriň urşan tarapyny ugrady. Be, göreli-le, diýip, Ahmedem şo tarapa gitdi. Ýapydan aşyp gözden ýitip giden Basaryň yzyndan Esen garap galdy. Şaguly gaharly ýüzüni sallap otyr. Bir adamdan jyň çykanok. Iki gezek tark-tark edip tüpeň sesi çykdy. Şaguly agraslyk bilen dikelibräk o tarapa seretdi. Hä, iş bitirdiň, diýip, ol ýene Täçgula käýedi. Şanazar bilen Ahmediň tirkeşip bärik ugranyny görüp, Şaguly ýene öňküsi ýaly oturdy. Akbilegiň boýun oňurgasyny çeýnäpdir. Beýleki itiň garyn içegeleri sowup ýatyr. Ikisiniňem çala jany bar, diýip, Şanazar habar berdi-de oturdy. Bolýa. Awunyp ýatmakdan dynardyň dämi, diýip, Şaguly bir salym dymdy. Bar pil alyp gitdi ikisinem göm, porsamasyn diýip, o Täçgula gaharly seretdi. Özüňem atlan-da, göni öýüňe ugra. Indi ikili menden birin. Öz başyňa bir iş edäýmegin. Edil hamyňy soýaryn. Her zadyň öz wagty geler. Täçguly pil alyp ugrady. Begnazaram bir pil alyp oň yzy bile gitdi. Ýene dymyşlyk başlandy. Esen ýüzüni sallap, iti hakynda pikir edip otyrdy. Esen Basary äkitmäli diýende-de, onuň närazyçylygyna bakman, Basary alyp gaýtmakda özüni günäläp oturan Ahmet Esene müýnli nazar bilen seretdi. Basaryň şo gaçyp gidişi bolarmyka diýip, Ahmet uludan dem aldy. Ahmet ýegen, dünýäni gaýgy etme, janyň sag bolsun. It gerek bolsa näçe diýseň tapylar. Hany ýör, taý göreli diýip, gaharly oturan Şaguly mylaýymsyran bolup ýerinden turdy. Kasym işan Şagulynyň beýle tiz üýtgeýşini henize çenli görmändi. Şoň üçinem Ahmedi alyp, taýa tarap ugran Şagulynyň yzyndan aňkaryp galdy. Ýör, han ogul, senem, diýip, Eseni çagyrdy. Oglanlar, sizem geliň, diýip, gidip barýarka Şaguly Şanazar bilen Begnazara gygyrdy. Taýyň arkasyny göreliň. Olaň hemmesi taýyň töweregine tegelenden soň işanam olara tarap ugrady. Ol, Itiň ölenine jany çykaýjak bolýa. Şonda-da gülümsireýä. Şagulla oýun kändir diýip, özbaşyna hümürdäp, olaň ýanyna bardy. Onýança taý tezekledi. Äý, peläket! diýip, işan käýinjiredi. Taýyň arkasyndaky keçäniň üstünde eýer ýerine küpjekçe goýlup, üstünden çeki çekilipdir. Ýegen, taýy dardyp bilermiň? diýip, Şaguly Ahmede seretdi. Dardyp bilerin. Gel, aýagyňdan galdyraýyn weli, hany, taýa münüşiňi bir göreýin. Özüm münerin, diýip, Ahmet keçesiniň öňünem, yzynam küpjekçäniň üstüne serpip, taýyň ýüzüni sypalady. Jübüsinden çykaryp, oň agzyna bir bölejik gant tutdurtdy ylgady. Gapdal bilen batly gidip barýan taýyň üstündäki ýassyga Ahmediň eli ýeten ol böküp taýa mündi. Oglanam-a ýeser eken, diýip, işan agzyny açyp galdy. Ahmet taýy aňyrrakdan öwrüp, Şaguly dagynyň gapdalyndan dardyp ok ýetdirme geçdi. Tüweleme, sözüni gaýtalap duran Şagulyň gözleri hanasyndan çykaýjak bolýardy. Ahmet taýy öwrüp yzyna ugrady. Aýaklaryny ýeňil basyp, oýnaklap gelýän taýa hemme höwes bile garaýardy. Berekella, ýegen sen-ä tüýs çapyksuwar bolupsyň. Taýyň bir çapygy ýetişsin makaly, öňüne at geçip bilmez diýip, Şaguly Ahmedem taýa möwdi. Begnazar, bar, Işangulyny tap. Gyýal günäni alyp, hol günbatardaky meýdana barsyn. Şanazar, sizem toplumyňyz bilen şo tarapa baryberiň. Han ýegen, taýy meň yzym bile sür, ikimiz öýe baraly, diýip, Şaguly edil ýaş ýigit ýaly ýeňil-ýeňil ädip ugrady. Günbatardaky meýdana ýetip barýarkalar Kasym işan, Gäbazan, baý, bi ýaşajyk müngi taýy şo ýyndam gyýylgunan bilen goşaýjakmyka? diýip Şanazara seretdi. Äý, ýok-la. Gyýylgunan uly atlara eýgerdenok ahyry. Oň bile goşup bolmaz, ýöne Şaguly kakam taýy oň bilen ýaryşdyryp, taýyň aýagyny barlajak bolýandyr, diýip, Şanazar oňa düşündirdi. Bi siziň ýegeniňiz Ahmet diýdiňmi? Bäý, ýeser-aý. Onuň taýa münen bolaýşyny. Oňa ýerem gerek däl, löňňem. Elini taýyň gerşine çala ýetirdigi wes edil gözi ilenok. Göräýmäge çepiksije inçemik ýigdekçe welin, baý çalasyn-aý. Ulalaýsa, edil gurt bolup dörär. Ulalaýsa? diýip Şanazar pikirlendi. Birdenem oba tarap seredip, Hanha, biziň ýaşulymyz gelýär diýip, işana habar berdi. Şaguly baý ýaman bezenipdir-le. Garry oýnasa gaý turar diýenleri bolaýmasyn. Men-ä şu gün baýa düşünip bilýän däldirin. Az salymyň içinde bir gaharlandy, bir görseň açyldy. Häzir bolsa seret, oň bezenip gelşini diýip, işan haýran galyp, taýyň gapdalda gelýän Şagula seredip durdy. Taýyň bir gapdalynda silkme telpekli, täzeje garma donly ýognas Şaguly, ikinji gapdalynda başy ýaramaja telpekli köne don gara balakly Ahmet bulara tarap ýakynlaşyp gelýärler. Taý olaryň aralarynda gürrüňlerini diňleýän ýaly başyny egibräk ýöräp gelýär. Akja içirgi, eýer, täzeje eýerüsti, gyzyl-kümüş çaýylan guýun bilen taýam bezäpdirler. Taý uly ata çalym edýär. Şaguly dagyň yzy bilen Begnazardyr Işangulam gyr guluny alyp geldiler. Ýegen, atlan taýyňa. Şa görünýän burnundan gaýdaly. Eger bozsaň, bir ýüpek hywa dony baýragyň bar diýip, Şaguly Ahmediň arkasyna kakdy. Daýy, taýy o taýdan goşup çapdyryp bilmen. Garry seýis maňa uzaga çapmagyn diýip, berk tabşyrypdy diýip, Ahmet öňňe aýagyny degirmän, taýyň üstüne böküp mündi. Ho, bärki akja tümmegiň ýanyna goşaýaly. Bolýa-da, diýip, Şaguly garma donuň syýyny guşagyna gysdyryp, telpegini çykaryp, Şanazara berdi-de, kellesi tahýaça, ýaş ýigit ýaly bolup aýagyny öňňä basyp, gyr gulana ýeňillik bilen atlandy. Häý, gäbadan baý, aty özi çapjakmyka? diýip, işan güldi. Şaguly kaka, gulany men çapaýyn, diýip, Şanazar ýylgyrdy. Ýok, men özüm çaparyn. Iki atly akja tümmege tarap ugradylar. Taýyň keýpiniň kökdügi bildirýärdi. Ol guş ýaly, uçaýjak bolup böküp oýnaklap barýardy. Gyr gunan, üstündäki garynlak agyr pyýadany alyp barýarka, daşyndan seredeňde, taýa görä susrak görünýärdi. Ikisi ýanaşyp barýarka, taýyň müçesem gunanyňkydan kän kiçi görnenokdy. Yzlaryndan synlap duran Şanazar, Gör-de dur, gunan galar. Taý gaty gurat. Oň keýpi kök, üstünde bolsa gamak ýaly ýigit, o hökman ozar diýdi. At çapyşygyna höwes edýän, bärden seredip duran Şanazaryňam, Begnazaryňam süňňi galpyldaýardy. Ýaşyp barýan Günüň yşygyna mele taýyň endamy edil altyn çaýylan ýaly, gyr gulunyň endamy bolsa kümüş çaýylan ýaly bolup görünýärdi. Ak tümmegiň ýanyna baryp, atlar aýak çekdiler. Çapyljagyny duýan janawerler dyzaýardylar. Birazajyk ýalynrak duran taý birden böküp, has öňe düşdi. Gaýtdylar. Göni gelen atlaryň haýsysynyň öňdedigini işan saýgaryp bilenok. Şanazar bolsa, ilki gaýdanda taýyň biraz öňräkden ugranyny, birbada onuň has öňe zomanyny görüp durdy. Gyr ýygyrýar. Arman pellehana gaty golaý bolýar diýip ol gyjynýar. Aňyrda durkara atlar uludy. Bärik gaýtdylar we olar kiçelen ýaly bolup görünýär diýip işan özbaşyna gürleýär. Onuň gürrüňini hiç kim eşidenok. Duranlaryň barysynyň endamyna galpyldy düşdi. Atlar edil atylan peýkam ýaly süýnüp gelýär. Üzeňňä galyp, inçe birini ýaý ýaly atyň boýnuna tarap egrildip Ahmet, Taýym, sakarym diýip ýetişibilenini sanaýar. Birazajyk yzrakdan Kiş-kiş, kiş-kiş diýilýän ses eşidildi. Şagulyň ýetip gelýänini aňdyr. Gapdaldaky ýowşanlar Ahmediň deňesinden uçup yza zyňylýar. Öňdäki adamlar barha golaýlaýar. Ahmediň gulagyna eşidilýän Kiş-kiş şarpylda öwrüldi. Janawer saýgylaýar. O şarpyldy barha golaýlaşýar, deňine gelýär. Gyr kelle, onuň gapdalyna zomap gelýär. Ahmet gyssanýar. Taýym, takarym diýip gaýtalaýar. Bärde duranlaram gyssanýar. Atlara seredýärler. Işanyň inçe boýuny üzüläýjek bolýar. Atlar pellehanadan goşalaşyp geçdi. Taý bir burny ozdy! diýip işan çygyrýar. Ýok! Gyr ozdy! diýip Işanguly gygyrýar. Gyr ýarty kelle öňe düşdi! diýip Begnazar bir aýdanyny gaýtalaýar. Şanazar kellesini çalaja ýaýkap, sesini çykarman bir nokada gaharly seredip dur. Atlar badyny peseldip, öwrüm berip, yzlaryny gorgunlaşyp gaýtdylar. Tomaşaçylaryň deňinden azajyk geçip yzlaryna öwrüldiler. Gorgunda gidip barýan gunanyň üstünde oturan Şaguly eglip, tilkmäni Şanazaryň elinden kakyp aldy-da, gyr gunany gamça basyp öýüne tarap ýoklar bolaýdy. Ahmet taýyň başyny ýüze öwrüp, myhman jaýa tarap ýol gezerine sürüp ugranda, Esen onuň gapdaly bilen loňkuldap barýardy. Bulara seredip duran işan, Baýyň bagyrjagy ýandy! diýip, mys-mys güldi-de tama tarap ugrady. Şanazar sesini çykarman, gaty-gaty ädimläp gaýtdy. Işanguly bilen Begnazar ylgaşlap baryp, gyr gulanyň üstüne ak keçe atmaga durdular. Ahmet bilen Esenem taýlaryň üstüne keçe atyp, guwanç bilen oňa seredip durdular. Şagulyň gahary gelipdi. Ol tama barman göni öýüne geldi. Onuň ilki hyýaly. Taýam ellerinden alyp Ahmet bilen Eseni edil şu wagt, garaňky gatlyşyp barýarka kowup goýbermekdi. Bir salym pikir edip oturdy. Gaharly edilen iş gabahat çykar diýip endişä gitdi. Gandym agsagy gözüniň öňüne getirdi. Hyrçyny dişläp başyny ýaýkady. Birdenem turdy-da, Ahmede niýetläp ýüpek donuny eline alyp, haýalrakdan ädimläp tama tarap ugrady. Bu wagt tamyň gapdalyna ýazylan keçäniň üstüne Işan-da, Şanazar-da, Esen-de Ahmedem geçipdiler. Şagulynyň don alyp gelýänini gören Işan, Baý-a, atynyň galanyny boýun alypdyr-ow! diýip güldi. Şanazar öwrülip seretse, dogrudanam agasy eline ýektaý alyp ýetip gelýär. Ýegen, hany geý. Dony halallap bildiň, diýip, Şaguly Ahmede don geýdirdi. Birazajyk öýünräk bolýar, zyýany ýok. Bar gutly bolsun, diýip, ony gutlady. Tüweleme, uly ýigit bolduň. Indi öýüňize bararsyň weli, kakaň birbada tanamaz, diýdi. Şanazar, bar, çyrany ýak, ýörüň tama baralyň. Sen ajygansyňam, nahar edineliň, ýylanalyň, diýip, Şanazaryň yzy bilen Şaguly jaýa girdi. Çyra ýakyldy. Çyranyň yşygyna Ahmediň ýüpek hywa dony öwşün atýardy. Şanazar Ahmede gözüni aladyp seredýär. Ahmet täze donuna, taýynyň çykanyna begenip, ýylgyryp otyr. Nahar iýildi, çaý içildi. Ahmet bilen Esen gapa golaýrak ýerde gyşardylar. Ertir taýlaryna iým-suw berip ýola taýýarladylar. Taýyň akja keçesini eýeriň yzynda bökdermegi, bökdergi bagy bilen ony gymyldamaz ýaly edip berk daňmagy Şaguly Ahmede öwretdi. Ýegen, gitseňiz ýoluňyz ak bolsun diýip pata berdi. Kerwenbaşa-da salam aýt. Ynha saglyk bolsa ýazyrap, Işanguly jana ýörjek. Şonda habar ederin. Kakaňam geler, beýleki ýegenem alyp senem gelersiň. Ine şonda-da ikimiz bir at çapyşarys. Baýragam has gowurak goýarys. Wiý, ýegen, näme, telpegiň ýokmy? Işanguly! diýip gygyrdy. Şo soňky dikdiren akja telpegiňi getir! Işanguly bir akja telpegi eline alyp, gaýra köýden çykdy-da, patdyk-putdyk edip bulaň ýanyna geldi. Ýegen, başyňdaky telpegiň bolanok, hany bir telpegi geý, diýip, Işangulyň getiren telpegini Ahmede berdi. Laýyk. Al geýiber, gutly bolsun. Ine, indi uly adam bolduň. Sag-aman baryň, diýip, Şaguly olaň ýüzüne sypaýyçylyk etdi. Emma yzlaryndan gaharly seredip galdy. Ahmet bilen Esen Akkümmediň oýundan esli geçenlerinden soň, gum depeleriniň arasy bilen tapyrdap gelip, basar agzyndaky towşanam taşlap, bir Eseniň, bir Ahmediň boýnuna böküp, begenjinden ýaňa olaň daşynda pelesaň urdy. Sümre telpekliler. Oglum, Ahmet, han-ha kakaň işden gelýär. Şagül daýyň beren dony bilen telpegini geý-de, oň öňünden çyk, o seni tanarmyka diýip Aýnabat daşardan gygyrdy. Tizräk çyk. Ol öýe ýakynlaşmaka, o köçede oňa duşan bol. Bolýa, eje, häzir, diýip, Ahmet ýüpek hywa donuny geýip, ak telpegem eline alyp çykdy-da, köçä ylgady. Gidip barýarka telpegem çümreräk geýdi. Ak telpekli ýüpek donly bir adamyň gelýänini Gandym gördi. Emma oňa üns bermedi. Salowmaleýkim, agam. Gandymyň öýi nirede bolar? diýip, Ahmet sesini bilgeşleýin ýognadyp kakadan söz gatdy. Gandymyň öýümi? diýip, Gandym o ýigide seretdi. Ahmedi tanady. Emma tanamadyksyran bolup, oň ýanyna bardy-da, gowuşgynsyz donunyň ýakasyndan towlap tutdy. Ony aýlap arkasyna göterdi. Ikisem gülüşip öýlerine şo boluşlaryna geldiler. Aýnabat, ine bi ýigit menden Gandymyň öýüni soraýar, diýip, Ahmedi arkasyndan düşürdi. Muňa çaý-çörek ber, ol ajygyp gelendir. Gandym iki ogly bilen, Aýnabat gyzy bilen bile oturyp, nahar iýmäge başladylar. Tä nahar iýip bolýançalar hiç kim geplemedi. Hany oglum, Ahmedim, aýt. Sen bu oňat ýüpek don bilen ak telpegi nireden aldyň? diýip, Gandym sorady. Kaka, bi Mele taýyň birinji baýragy, diýip, Ahmet ähli bolan işi gürrüň berdi. Näme, toý boldumy? Ýok, ýöne keýpine ýaryşdyk. Onda-ha Şagül daýyň bu donuny telpegi saňa beresi gelendir. Keýpine at çapylan wagty o beýle gowy zatlary baýrak bermez. Ondan başga-da, Mele taýyň gyr-gunanyny ozjak many barmy? Çypbakaý çenim ozdy. Şagül daýym, eger gyr-gunanyny ozup bilseň, ýüpek don bereýin diýip jedel etdi. Gyr-gunanam hakyt özi çapdy. Häý, o seni gowy görensoň, galan ulaýandyr. Bir wagtlar menem o gowy görýädi. Kaka, saňa bir soragym bar, diýip, Ahmet kakasyna ýüzlendi. Hä, nähili soragyň bar? Seýis aga Şaguly daýymyň gapysynda köp wagt işläpdir. Emma daýym oňa bir köpügem hak tölemändir. Onnoň Mämi çopanyňam kolhoz gurluşygyndan öňki işlän bäş ýylynyň hakyny tölemändir. Sen özüň kolhoz başlygy. Özüňem olaň hakyny alyp berseň bolmaýarmy? Gandym oglunyň ýüzüne seredip. Bir salym sesini çykarman oturdy. Bu zatlara onuň akylynyň ýetişine begendi. Olaň hakynyň köýüp ýatanyny sen nirden bildiň? Mämi çopanyň goşunda ýatandyklaryny. Seýis bilen çopanyň uzynly gije derdinişlerini diňländigini o birin-birin kakasyna gürrüň berdi. Seýisem, çopanam hakymy alyp ber diýip maňa ýüz tutmansoň, menem olaň işine goşulman gezip ýörün diýip, Gandym gümmüsini bagyrdy. Kaka, sen goşulmasaň, biz ony komsomol ýygnagyna goýup, Şaguldan seýis bilen Mämi çopanyň hakyny alyp beriň diýip, ähli komsomollaryň adyndan raýona hat ýazarys. Ýok, oglum. Entek howlukmaň diýip, Gandym haýran galyp guwanç bile ýylgyrdy. Tüweleme sen-ä ýeser ýigit bolup dörejek. Men Şagulynyň özüni şu ýere çagyryp, olaň hakyny alyp berjek bolaýyn. Eger özi razyçylyk bile bermese, soň raýona habar edäýeris diýip, ol Ahmedi köşeşdirdi. Haçan çagyrarsyň? Häzir iş köp, biraz elim boşaşsyn. Soň bir adamy çopanynyň yzyndan iberenimizde, oňa özüň bilen Şagulynam alyp gel diýerdi aýdaýaryn. Gyş kanikuly gutaryp, okuw bireýýäm başlanypdy. Kaka, bu gije gidip, seýsiň öýünde ýatjak. Ertir ara garaňkyda taýy şöwre äkitmeli bolýamy? Gidäýeýinmi? diýip, garaňky mazaly düşenden soň Ahmet kakadan sorady. Okuwy nätjek? Mekdebi taşlaýjakmy? Men şöwre irden gidip ýene gelerin, okuwyma-da ýetişerin. Gandym gidem, gitme-de diýmän, bir salym oturdy. Dogrudanam adam ýaşlykdan işe bişişse gowy. Öz höwes edýän işine gitsin, ýöne seýsiň öýünde pejem ýanýan däldir. Ýazyň başky aýy. Oňa näçe mylaýym diýseň, peçde tamda gijesine çaga üşär diýip, Gandym ikirjiňlenýär. Adam ýaşlykdan biraz horluk çekse, gatyny görse oňat bolar diýip pikir edýär. Bolýa oglum, gidäý. Onda özüňe keçe ýorgan-düşek äkit diýip, Gandym ogluna rugsat berdi. Indi şu gijäniň içinde ogluň şo harabada ýatmaga iberjekmi diýip Aýnabat geňirgenip adamsyna seretdi. Men ýaş wagtym özümem o harabada köp ýatypdym. O wagtlar o howly haraba däldi. Uly kerwensaraýdy. Köp adamly, mal-garaly, gelin-gidenli howludy. O diýeniň-ä dogry, diýip, Gandym Aýnabadyň sözi bilen razylaşdy. Oglum, hany, sapaklaryňa taýýarlandyňmy? Seýsiň külbesinde çyra birin barmy? Sapaklaryma Ýusup bile bile taýýarlandym. Ondan bize çyra gerek däl, Seýis aga daşarda ýatýar ahyry. Senem daşarda ýatjakmy? Hawa, daşarda ýatjak. Her gün Gün çykyp dur. Sowuk ýok ahyry, diýip, Ahmet kakasyndan raýaçylyk aljak boldy. Oglum, bu gije öýde ýat. Ertir men seni gaty ir turzaryn. Sen şöwre gidersiň. Şöwürden gelip, mekdebiňe git. Mekdepden gelýänçäň ejeň saňa ýyly ýorgan-düşek, çyra ýaly gerekli zatlaryny taýýarlap goýar. O ýerde iýer ýaly zatlaram taýýarlar. Soň hemme zadyňy alyp git-de, seýsiň ýanynda boluber, diýip, Gandym ogluna ertir gitmegi maslahat berdi. Onda gaty ir, edil alagaraňkyda turuzsaň. Bolýa oglum, gaty ir turuzaryn. Ahmet şöwre gitmek hakynda pikir edip, begenjinden köp wagtlap uklap bilmedi. Tä Guýma depä barýança aralykdaky inçejik ýodany başdan-aýak göz öňünden geçirdi. Ahyry ýary gijä golaý uka batdy. Mydam aly daňdandan turmaga endik eden Aýnabat, Ahmediň şöwre gitmesini alada edip, bu daňdan hasam ir turdy. Mymyk uka batan ekizleriň ýanyna bardy. Iki sany meňzeş şeýgidekçe burunlaryndan dem alyp, myslaşyp ýatyr. Turuzmaga dözer ýaly däl. Ahmediň şar gara gyýtyk, gür ösen, törpi ýaly saçyny sypady. Onuň üstüne eglip, giňje maňlaýyny ogşady. Ahmet gözüni ýalp açdy-da ýerinden galdy. Gijä galaýdymmy? diýip, derrew şypyrtmasyny geýdi. Beýleki tama geçdi. Köneje ýukajyk çäkmenini egnine geýmäge duranda, uklap ýatan kakasyna gözi düşdi. Kakam-a edil wagtynda oýaraýjak eken diýip ýylgyrdy. Ahmet gaty-gaty ýöräp, öýden çykyp garaňka özüni urup ugranda ejesi, Oglum, me ýumurtga äkit. Ýolda ajygan ýeriňde iýersiň diýip gygyryp galdy. Gerek däl! diýip köçe bilen ylgap barýan Ahmediň sesi çal eşidildi. Irräk gaýdaýdym öýdýän. Bu wagt teý sagady uklap ýatandyr diýip Ahmet pikirlenip, gündogara ýyldyzlara garap barýardy. Taýa iki-üç goşawuç arpany iýdirip bolandan soň, diňşirgenip oturan seýis Ahmediň aýak sesini eşiden badyna, taýyň arkasyna içirgisini eýerine atyp, çekisini pugtaja çekdi. Salowmaleýkim! Waleýkim essalam, gel oglum, taýyňa mün-de, gidiber. Gijä galamokmy, seýis aga? Äý, zyýany ýok. Birinji gündür. Guýma depä baryp, çägäň üstünde bir salym taýy agynatmaly. Gaýdyşynyň ýoluň az bölegini tä şehit mazara çenli ýöredip, soňam öýe çenli galan ýoly gorgunda sürüp gelmelidir. Baryny unudaňok dälmi? diýip, Seýis oň etmeli işlerini gaýtalady. Seýis aga, arkaýyn bolaý. Ähli etmeli işleri bilýän, diýip, Ahmet taýyny ýöredip, howlyň derwezesinden çykyp, ýol bilen gaýralygyna guma tarap ugrady. Ahmet mele taýy örän gowy görýär. Soňky wagtda oňa ýatmanam öwredipdir. Ahmet onuň öň dyzyna eli bilen çalaja kakýar welin, taý derrew dyzlaryny ýygryp ýatyberýär. Taýam Ahmedi görmese, ony küýseýär, hokranýar, kişňeýär. Ahmediň yzyndan mekdebe-de gelýär, emma Artyk mugallymdan çekinip, taý klasa girip bilenok. Tä Ahmet okuwyny gutarýança, janawer mekdebiň töwereginde ot-çöpe güýmenen bolup ýör. Bir gün jaň kakylanda, taý kellesini galdyryp, gapa seredip durdy. Mekdebiň gapysyndan tanyş oglanlar Myrat, Gurban çykdy, Ýusup çykdy. Hanha, ahyr Ahmedem çykdy. Taý Ahmedi göreninden oňa tarap ýönelip başlady. Olam taýa tarap ugrady. Olaň bir-biri bilen duşuşlaryna mekdep çagalary höwes bilen seretdiler. Ahmet bilen Taý deňje ýöräp öýe gaýtdy. Taýyň iým iýmeli wagty bolanda, Ahmet arpany mazaly ýuwup, azajyk çaltdyryp, onuň üstüne-de ýumurtga çakýar-da, edil seýsiň görkezişi ýaly edip, Taýyny iýmleýär. Ahmediň pikirlenip şol şöwre gidip barşy. Jahan ýagtylýar. Hanha ýoluň günbatar tarapynda akja tümmek görünýär. Tümmegiň üstündäki mazaram ala garaňkyň içinde çala görünýär. Allaberdi pahyryň mazary diýip, Ahmet içini gepledýär. Allaberdi ýuwaş, hyzmatkär ýaş ýigitdi. Özem Patmaň jigisidi. Patma onuň adyny Allowjan diýip tutýardy. Ol uzynly gün Şagulynyň hyzmatyny eder ýörerdi. Agşam ýatanda seýsiň gapdalynda köne küşlügini ýazyp ýatýardy. Gyş wagtynda az-kem hak alyp, illere gumdan odun getirýärdi. Çeti ýygmaga gideninde bir ýatyp ýa iki ýatyp gelýärdi. Sazaga gidende welin, bäş-alty ýatymlyga gidýärdi. Onuň ýaly uzak oduna gidenlerinde bir topar odunçy bolup bile gidýärdiler. Agşama çenli odun ýygýardylar. Garaňky düşenden soň gumuň oýrak ýerinde uly ot ýakyp çaý-çörek iýýärdiler. Odunçylar aralykda Allaberdinem hor edenokdylar. Her kim ýoly göteren zadyny ortada goýýardy. Soň bary deň iýýärdi. Allaberdä erteki aýtdyrýardylar. Ertekiniň gahrymanynyň uzak ýola, depelerden ýel kimin, derelerden sil kimin gidişini, kesdi ýoluň tanapyn, üzdi damaryn diýip, Allaberdi kürtleriň türkmen dilinde gepleşjegini edip, çalgyrdyrak gepläp, örän haýbatly aýdardy. Odunyçylar hümüni berip, agyzlaryny öweldişip erteki diňleşip oturandyr. Ertekiň kä ýerine gynanyşyp uludan dem alsalar, kä ýerine gyzyl-gyran gülüşýärdiler. Odunçylar alty gije ýatsalaram, ýedi gije ýatsalaram bir aýdanyny gaýtalaman, Allaberdi olara täze-täze ertekiler aýdyp bererdi. Häzir bolsa, pahyr, akja tümmek bolup ýatyr. Allaberdiň öldürileni bäri ep-esli wagt geçdi. Emma onuň näme üçin öldürilendigini, ony kimiň öldürendigini hiç kim bilenok. Bir ýaz güni ertir bilen düýe otarmaga baran oglan tümmegiň üstünde ýatan garany görýär-de, Düýesiniň başyny oňa tarap sowýar. Ýakyn gelip görse, öldürilen adam. Ol oglan ylgap gelip, oba habar berýär. Eşden, eşden ýerinden gaýralyna ylgaşyp barýarlar. Iliň näme üçin, nirä ylgaşyp barýanynam bilmän, Ýusup bilen Ahmedem olara goşulyşyp gidýär. Ýusup bilen Ahmet bir topar adamdan ozup, depäniň ýanyna ilden öňürti gelýär. Ahmet bu zatlary ýatlap, Şehitli depäniň deňesinden geçip gitdi. Tübüze çalnan ýaly takyrjak, arassaja düýe ýodasy aýlaw gurup, ýowşanlaň arasy bilen guma tarap gidip otyr. Gumuň gyrasy parawuz şekilin ýaly sary syzalyk. Gumuň üstündäki selinleriň düýbünden çykýan uzyn ýapraklar gök öwüsýär. Gum depeleriniň arasyndan saýlanyp, guýma depe agaryp görünýär. Guýma depäniň üsti ýaýbaň, tekiz, gury akja çäge. Ahmet taýdan böküp düşdi-de, çekisini çözüp eýeri içirgisi bilen bire sypyryp taý ýalaňaçlady. Uýanyna baryp, ony çägäniň üstüne goýberdi. Taýyň dyzyna eli bilen çalaja kakdy welin taý dessine ýatdy. Taý bäş-on minut hezil edip oýnady, agynady. Dünýä ýaňy ýagtylyp ugrapdy. Gumuň üstünden seredeniňde Tutlygala obasy hol baýryň düýbünde garalyp çala görünýär. Aňyrky daglaryň üstündäki garyň ýüzüne gyzyl çaýylan ýaly ýalpyldaýar. Ahmediň duran ýeri, gumuň aralary entek ýagtylanok. Gündogar tarap ak gümmez bolup giňden tegelenýär. Taý ýerinden turup silkindi. Taýyň endamynyň ýalpyldaýany bildirýär. Ahmet onuň içirgisini gerşine ýapyp eýerledi. Çekisini pugtaja çekdi-de, üzeňňä basman, böküp üstüne mündi. Oba tarap ýuwaşjadan sürüp ugrady. Ahmet ýene pikire batdy. Şaguly daýym, Işangulyny öýerip toý etse, at çapdyrarys. Taýymyň gunun çykmagyna az wagt galdy. Uly at bilen çapdyrsam, Şanazaryň gar aty bilen ýaryşdyrsam. Ýaňy dogup gelýän günüň yşygyna taýyň ýaý dek egrelip, Ahmediň egni bilen deňräkden aýlanýan dykyzja boýnunyň ýüzleri bir geňsi öwşün atýar. Şanazaryň gara atyndan galmarsyň gerek? diýip, Ahmet öňe eglip taýyň boýnuny gujaklady. Birdenem şehitli tümmege gözi düşdi. Allaberdi pahyr köneje garyp mazar bolup ýatyr. Bu gaýgyly waka ýene oň ýadyna düşdi. Ahmet uludan gamly dem aldy. Soň hiç tarapa seretmän, taýy gorgunyna sürüp gaýtdy. Seýis taýyň göwsüni, sagrysyny elläp gördi. Bolýa, gaty gowy. Çalaja çygjarypdyr. Getir, oglum, agylyň üstündäki keçäni, diýip, seýis taýyň eýerini aýyrmaga durdy. Ahmediň alyp beren keçesi bilen taýy arkalap, çekisinem çekdi. Indi bir salym dursun. Soň iým bererin-de, suwa ýakaryn. Özüm suwuna degerin. Sen, oglum, okuwyňdan galma. Mekdebiňe gidiber. Şaguly myhman tamynda sesini çykarman, bir nokada seredip otyr. Başyny haýallyk bile galdyryp Pirgula, onuň ogullary Şanazardyr Begnazara seretdi. Soň Kasym işana seredip, pyşyrdaýan ýaly ýuwaşdan, Siz işan aga, biraz salym ol öýe baryň, meň oglanlarla gürrüňim bar, soň özüm çagyraryn diýdi. Kasym işan sesini çykarman turup gitdi. Ýene dymyşyk başlandy. Ojarlynyň oýuna baryp gelerçe wagt geçdi, näme üçin Işanguly gelmeýärkä? Täçgül öýde ýok bolsa oň gelnine Täçgül kakamy kakam çagyrýa, öýe gelen badyna aýdyň derrew o bize gelsin diýip gaýdybermeli ahyry diýip Şaguly içinden pikirlenýärdi. Oglunyň eglenenine gaharlanýardy. Gelerçe wagt boldy diýip o seslendi. Men giden bolsam eýýäm Täçgül kakamy alyp gelerdim diýip Begnazar gürrüňe başlanda Şagulyň gaharly nazaryna gözi düşdi-de gürrüňini aýaklaman durdy. Öten agşam ýary gijeler çemesi iki sany ýat atly gelip, oýa girmän atdan düşdüler. Biri iki aty saklady, beýleki biri bolsa Ak kümmeziň obasyna aralaşdy diýip, Şaguly Şanazara çiňerilip, sözüne dyngy berdi. Şanazar agasynyň gözüne seredip, üýtgemän bir oturyşyny saklady. Ýene o ýigit tiz gaýdyp öz ýoldaşynyň ýanyna öwrülip bardy. Soň yzlaryna çykyp gitdiler. O ýigit kimiň ýanyna bardy? Biziň-ä habarymyz ýok, diýip, Pirguly jogap berdi. Senden soramok, diýip, Şaguly oňa gatyrgandy. O ýigit meň ýanyma geldi, bu ýerde gaharlanar ýaly zat ýok, diýip, Şanazar agasynyň gözüne çiňerildi. O ýigit kim? Şammy. Şol çaýhanada aýdym aýdyp, Gandym agsagyň yzyna düşüp ýören Şammymy? diýip, Şaguly gaharly sorady. Bir wagtlar Gandym agsagyň yzyna düşen bolsa düşendir, diýip, Şanazar berk jogap berdi. Hä, ýagşy-da bir tirkeşjek adamyňy tapypsyň. Gandymyň dostundan dost tutunýamyň? O Gandymyň dosty däldir. O näme üçin gijäň içinde gizlin seň ýanyňa geldi? Sarykakda toý bar. Görüşmäge gel diýip o meni çagyrdy. Hüm. Şaguly dymdy. Soňam, Allaberdiniň işi häzirem derňelip ýör diýdi. Derňelibersin. Sümre telpekliler kim? Habarym ýok. Gara at üstüňi açar. Dünýäde gara atly kän. Dogumlysyran bolma. Bir biderek adamy öldüreniň üçin ähli tohumyň gyrarlar diýip Şaguly çyny bile käýinip başlady. Menden bidin. Maňa geňeşmän ýekeje işe-de baş goşaýmagyn. Ýaşuly dymdy. Soň öz-özi bile gürleşýän ýaly edip, sesini peseldip gürrüňe başlady. Indi gumam bulaşýa. Indiden buýana gumda-da durarlyk galjak däl, gaty tiz göçmek gerek. Nirä? Nirä göçmeli? diýip, Pirguly sorady. Ýaşuly onuň soragyna jogap bermedi-de, öz gürrüňini dowam etdi. Ýaňy-ýakynda Oratdy yzyna bir bölek kel atlyny tirkäp, galtamançylyga çykdy. Ýeri, senden han Jüneýit boldy öýdýäňmi? Senden has dogumly Hojaguly han Ata Mäneli we başgalar galtamançylyga çykyp näme gördi? It ölen ýaly öldi gitdi. Olar ar alyp öldüler, diýip Pirguly söz atyp goýberdi. Ölmejek adam bolmaz. Öz ajalyňa ölenden, duşmandan ar alyp içiňi sowada-sowada ölseň armanyň galmaz. Ýeri, sen kimden ar aljak? diýip, Şaguly inisiniň ýüzüne seretdi. Älisinden ar aljak. Ilki bile Gandym agsakdan ar aljak. Ekizlerini gözüniň alnynda kerçejek. Soňam özüni öldürjek. Gandym agsak öldi. Ýerine başlyk edip Ýarmämmedi goýdular. Seni bolsa ogullaryň, ähli dogan-garyndaşlaryň bilen tutup, süýdüň öňünde oturtdylar. Şol onsoň, armandan çykdygyň bolarmy? diýip, Şaguly gaharly jabjyndy-da dymdy. Hiç kimden ses çykmady. Ol ýene ýuwaşlyk bilen söze başlady. Meni Gandym agsak çagyrypdyr. Ertir men onuň ýanyna gitjek, sözleşip göreýin, belki, ýene yzymyza, oba göçüp gideris. Baý diýip meni kolhoza almazlar, emma seni, ogullaryň bile kolhoza salyp bolsa, siz işlärsiňiz. Ondan soň şemini tapyp, bildirmän, aşaklyk bile ar almak gerek. Şagül kaka, sen garrapsyň, diýip, Pirguly oň sözüni kesdi. Hany, ýaşulyň ertekisini diňläli-le, diýip, Şanazar ýaňsa alyp güldi. Şagulyň ýüzi boz-ýaz bolup, gaharlanjagyny, näme etjegini bilmän, aňkaryp galdy. Sesini çykarman hyzmat edip ýören indi Pirgula, Sen garrapsyň diýip, oň sözüni ýolýar. Oň ogly bolsa, Erteki aýdýar diýip, ony ýaňsa alýar. Gandym agsagyň ýanyna ajalyňy gitjekmi? Gäbiň azypdyr, diýip, Pirguly has gatyrak aýtdy. Allaberdini öldüriň aýtjakmy? Çümre telpeklilerem meniň inilerimdir diýip, olaram süýdüň öňünde oturtjakmy? Söýünji alarsyň. Erni suwry ogluňy Täçgulyň yzyndan iberen bolýarsyň. Täçgulyň häzir nirededigini bilýärmiň? O birnäçe wagt bäri Gandymy awlajak bolup ýör, o batyr, emma emelsiz. Sen emelli, emma gorkak. Sen oýun edýärmiň? diýip, Şaguly gygyrdy. Oýun gutardy. Biz öňräkden bäri çynam edip gelýäs, diýip, Pirguly gazap bilen agasynyň ýüzüne seretdi. Pirguly, sesiňe bat berme. Galtamanlary ýok etmek üçin her raýonda diýen ýaly meýletin otrýadlar düzýärler. Olar eýýäm Oraztdiniň ökjesine münüp başladylar. Onuň onun mäş atlysy tiz wagtda olaň girdabyna düşer. Şagül kaka, ol otrýadlar meýletin meýdana çykýan bolsa, biz meýdana ar almaga, öç almaga çykýas. Biz janymyzdan geçip, meýdana çykýas. Şoň üçinem meýletinler biz ýaly edip, kellelerini orta atyp bilmezler. Biz bilen ýüzbe-ýüz durup döwşüp bilmezler, diýip, Pirguly özüniň batyr uruşjakdygyna mamlalyk tymsal getirdi. Pirguly, seňem ogullaňam batyrdygyňyzy men bilýän. Ýöne ýüzbe-ýüz durup uruşsak, biz ýeňleris. Olar köpdür, olaň bäşi, ony ölenden aňyrsy gutarmaz. Her çakşanymyzda, biziň bäşimizi, onymyzy ýatyrsalar, aňyrsy dört-bäş aýdan soň bizi pürreläýerler. Köp bilen azyň oýny deň gelmez. Şagül kaka, sen uruş etmäli. Olaryň edenine kaýyl bolaly. Olar bizi suda berip ömürlik sürgün etse-de, tama söýäp atsa-da razy bolaly diýýämiň? Diýip, Pirguly sorag berdi. Olar Allaberdiniň ölümini bizden görýän bolsalar, eýýäm bizi tussag edip, süýdüň öňünde çökererdiler. Duşmanyň daşyndan içi gowy diýipdirler, biz olaň içinde bolup bildirmän, özümizi tanatman ar almaly. Hä, olar samsykdyr, seň ar alyp ýöreniňi bilmez-de, ýeke-ýekeden ýeler ýörerler diýsene. Ýok, beýle diýemok. Biziň gyzyl pulumyz kän. Gumdaky gizlin düýremimizi ýene-de pula çalşarys. Bu meselede Maşady Gulamaly bize kömek eder. Düýe, goýun sürüp dagdan aňry geçmek bolmaz, ýollar berkedi. Biz diňe pul şaýmagy tutup, dagdan geçeris. Biz ilki bilen ar aljak adamlarymyzyň ählisini bir gijede paýhynlap, edil şo gijede-de ähli neberämiz bilen dagdan aşarys. Ine seniň bar söweşiň şonuň bile tamam bolar. Şagulyň bu gürrüňini eşidip Pirguly ikirjiňlendi. Onda sen ertir Gandymyň ýanyna git. Entek sen gelýänçäň biz saklanaýarys. Eger onuň bilen ylalaşsaň ylalaşaryň. Eger ol ylalaşmasa, onda Gandymy çagalary bilen Ýarmämmedi, Artyk mollamy, Durdymyrady Ak kümmeze toýa çagyr. Soňkusyny soň görübereris. Razylaşdykmy ikimiz? diýip, Şagül sorady. Bolýa, men razy, diýip, Pirguly başyny atdy. Şanazar, häzir atlan-da git. Täçgül kakaňa biziň maslahatymyzy habar ber. Ol entek saklansyn. Özüňem şu gije öýe gaýdyp gel, diýip, Pirguly Şanazara ýumşy berdi. Ekizler deňze ýöräp mekdepden öýlerine golaý gelende Ahmet sakga durdy. Şaguly daýymyň gyr gunany, tüweleme tanar ýaly däl, uly at çykypdyr. Ýör Ýusup diýip, Ahmet öýe tarap begenç ylgady. Ýusubam onuň bilen goşulyşyp gapa geldiler. Ahmet usul bilen yşyklady. Dogry, Şaguly tamda ýanyny ýassyga berip çaý içen bolup gyşaryp ýatyr. Daýy salowmaleýkim diýip, ilki Ahmet, soň Ýusup gapydan girip, Şaguly bilen ýeke-ýekeden görüşdiler. Amanlyk-saglyk soraşylandan soň, Şaguly daýy, haçan Işangulyny öýerip, toý tutjak? Haçan ýene ikimiz at çapyşarys diýip, Ahmet şatlyk bilen soraşdy. Ýegen, toýam basym tutmaly boljak, diýip, Şaguly uludan gaýgyly dem aldy. Ikimiz hökman çapyşmaly boljak. Bu gezek men yza galman, diýip, ol Ahmediň ýüzüne çiňerildi. Ahmet onuň ýiti çiňerilmesini, gazaply gözlerini halamady. Ýegen, git-de kakaňy tap. Şaguly daýym saňa garaşyp öýde otyr diý. Bolýa, ýöne kakam uzakda, ekin üstünde bolaýmasa. Ilki kolhozyň kontoryna baryp göreýin, eger edarasynda bolmasa, biraz garaşmaly bolarsyň, diýip, Ahmet gitdi. Ahmet gaty-gaty ýöräp, peseňräk jaýyň kerpiç düşelen dalanyna girdi-de, gök gapyny açdy. Hiç kim ýok. Sag tarapky gapydan gürleşýän adamlaň hümürdisi eşidilýär. Ahmet olaň gürrüňini bozmajak bolup biraz aýak çekdi. Ahmet kakasynyň sesini tanady. Durdymyrat, sen partiçeýkaň sekretary bolup, syýasy ýalňyş goýberýärsiň. Patmany brigadir edip belläp bolmaz, sebäbi ol Şaguly baýyň aýaly. Şaguly baýyň aýaly däl-de, onuň gyrnagy, diýip, Durdymyradyň sesi eşidildi. Ýene Ahmediň kakasy gepledi, Ýarmämmet, oba sowetiniň spiseginde o nähili ýazylypdyr? Kolhozda-ha Patma Şaguly aýaly diýip ýazylýar. Oba sowetinde-de şeýle ýazylýar, diýip, Ýarmämmet jogap berdi. Ýöne welin Durdymyradyň aýdýanynyňam jany bar, biz Patmany gowy tanaýarys. Haçan görseň, Şagulyň aýallarynyň hyzmatyny eder ýörerdi. Onuň kül atyp, kersini getirýän gyrnaklygy hak. Eger ol baýyň gyrnagy bolman, aýal bolýan bolsa, Patmany kolhozdanam çykarmak gerek, diýip, Durdymyrat gepledi. Ahmet durmakdan irip gapyny açdy-da, içerik boýnuny uzatdy. Oturanlaryň Ahmede gözi düşdi. Sesleri tapba kesildi. Gel, oglum, gel. Ahmet, gel, diýip, Gandym Ahmedi çagyrdy. Kaka, Şaguly daýym geldi diýende, jaýdakylaryň üçüsem bir-biriniň ýüzüne seredişdiler. Ol öýümizde çaý içip otyr, kakaňy çagyr diýip meni seň yzyňdan iberdi. Durdymyrat başyny ýaýkady. Gandym sen öýe gitjek bolma. Oň bile biziň etjek gürrüňlerimiz öýde çaý başynda edilmeli gürrüň däl. Iň gowusy ony bärik çagyralyň diýdi. Dogry, ony şu ýere çagyralyň diýip, Ýarmämmedem Durdymyradyň pikirini dogry tapdy. Oglum, git yzyňa-da Şaguly daýyňy şu ýere alyp gel. Kakam saňa garaşyp otyrdy. Şu işi oňa tap ber-de, sen öýe gaýdyber diýip, Gandym ogluny öýe iberdi. Ahmet gidenden soň, üç ýoldaşyň üçüsem dymdy. Şagulyny nätmeli, men-ä düşünýän däldirin diýip, Gandym söze başlanda, Durdymyrat oň sözüni ýoldy. Sen oňa näme üçin düşüneňok? Geler göli iki elini ýeňsesine daňyp, tussaghana ibermeli. Şu wagt Şagulyny tussag etmäge seň hakyň ýok. Sen sudam däl, prokuroram, diýip, Ýarmämmet söze goşuldy. Ol öz hyzmatkärleriniň hakyny tölänok. Mysal üçin, seýsiň otuz-kyrk ýyl bäri işlän hakyny tölänok, ine, şoň üçin tussag etjek. Seýsiň Şagulydan hakyny dilänini gördüňmi? Ýa-da Şagulynyň seýse hakyňy berjek däl diýenini eşitdiňmi? Seýis Şagulydan meň hakymy alyp ber diýip saňa arz etdimi? Seýis şu taýly baýtal öwrenişipdir. Olary görmese bir günem ýaşap bilmez. Öläýermi? Öler. Oň dünýä inip bileni biten at. Şaguly şu wagt seýse meň atymy idetme git diýip kowsa, Seýis, Hakam gerek däl adam. Meni şu atlaň ýanyndan aýyrma diýer-de ýalbarar oturar. Üç aýally diýip tussag edäýjek. Durdymyrat, düşün, sen milisiýa ýa prokuror däl. Şoň üçinem seniň adam tussag etme hakyň ýok, diýip saňa aýtdym ahyry. Oň üç aýalynyň bardygy eýsem ýalanmy? Älpek ekeniň-ow, diýip, Ýarmämmet zeýrendi. Oň bäş aýalam bolsa, seň tussag etme hakyň ýok. Seň diňe milisiýa ýa prokurora hat üsti bilen habar bermäge hakyň bar. Onda habar bereliň-dä. Bizem näme etmelidigini pikir edip otyrys. Hany nätmeli? Sözläp oturyň, diýip, Gandym ýene sorag bile ýoldaşlaryna ýüzlendi. Dymyşyp bir salym oturdylar. Onda näme, geler welin kowup goýbereliň. Nirä gitse şoňa gitsin, bize azar ýetmese bolýa, diýip, Durdymyrat gaharlanyp olary ýaňsylady. Bäri gelýän adamyň aýagynyň düňküldisi eşidilip başlady. Oturanlar onuň gelerine garaşyp dymdylar. Salowmaleýkim, diýip, Şaguly edep bilen gapydan içeri ädimledi. Waleýkimessalam. Geliň, giriberiň, Şaguly aga, diýip, Gandym jogap berdi. Şaguly jaýa girip, bary bilen ýekän-ýekän görüşdi. Amanlyk-saglyk soraşdy. Geçiň, oturyň, diýip, Gandym oňa stul görkezdi. Şaguly stuluň üstünde bir hili tagaşyksyz ýagdaýda oturdy. A, kerwenbaşy, çagyran ekeniňiz. Mine geldik. Näme ýumşuňyz bolsa aýdyp oturyň. Şaguly aga, bi ýurda düşmän oňýaňyz ýa gumly bolup galyberdiňizmi? Äý, inim, gannym. Dogrusyny aýtsam, meň indi bu ýurda aýagym çekmeýär. Howlymy, mülkümi göremde gözümiň ýaşy dökülenini duýman galýan. Dünýäň düz wagtyndaky süren döwranym ýadyma düşýär. Däldiräberermikäm diýýän. Şaguly aga, henizem siziň gumda malyňyz kändir-le, ýöne il gözüne pukarasyran bolup zeýrenýänsiňiz, diýip, Gandym gürrüňe başlady. Äý, inim, Gandym, mende baýlyk goýmadyňyz. Arkaçdaky ähli malym, mülkümi kolhoza öz elim bile geçirdim. Gumdaky Mämi çopanyň bakýan sürüsini size berdim. Indi dünýäde bir özüm hiç zatsyz hor-homsy ýaşap ýörün. Baý aga, pukarasyran bolma. Henizem üç aýalyň bar, diýip, Durdymyrat suňşuryp goýberdi. Hä, inim Durdymyrat? Üç aýal almak, köp aýal edinmek, olam mesligiň alamaty eken. Baýry aýalymy-ha Sen biziň ejemizi aç öldürersiň diýip, uly ogullam Tejene alyp gitdi. Patma gyrnagam başy bile kolhoza geçirdim. Häzir kiçi aýalym bile ýaşaýan. Onuňam meň bilen näçe gün ýaşajagy belli däl. Işanguly jan ýetişipdir. Olam ejesini alyp ötägitse, ýeke özüm galybermeli. Aýal halky namart bolar eken. Meň göwnümi tapjak bolup nirede oturtjagyny bilmezdiler. Meni gabanyp biri-biri bilen saç ýolla girişäýjek bolýardylar. Ine görüp otyrsyňyz. Entän günüňem seni taşlaýar-da gidiberýär. Indi olaň gaçgyny men, ýigrenligi men. Şagulyň aýdýanlarynyň jany bar diýen äheňde Durdymyrat gözlerini tegeläp pikirlenýär. Baý aga, at oýnadan bolýar diýip, Gandymyň bolsa oňa gahary gelýär. Şaguly aga, erteki oturyp biziň başymyzy bulaşdyrjak bolma. Eger Patma seň aýalyň bolmasa, biz ony kolhoza brigadir bellejek. Inim Gandym, ol indi meňki däl, o kolhozyňky, näme edip belleseňiz belläberiň. Ýöne men dirikäm biri bile gezse, ýa äre barsa, özüň bilýäň. O meň namysyma deger. Onda Patmany aýyr. Onuň hatyny ber diýip Gandym pert aýtdy. Şagulyň ýüzi gyzardy. Gandymyň sözüne örän gahary geldi, gepläp bilmän bir salym dymdy. Senjagazyň etmeliňi bilýän weli, ýeri däl diýip pikirlendi. Gandym agsak, sen meni şu iş üçin çagyrdyňmy? Ýok, Şaguly baý, men seni başga zat üçin çagyrdym. Onda diliňi aýnatma-da, näme üçin çagyranyň hakynda sözläp otur. Mämi çopanyň bäş ýyllyk zähmet hakyny tölemänsiň. Şo bakýan sürüsini başy bile Mämi çopana berdim. Eger hak tölemeli bolsa, özüňiz töläň. Oň bilen özüňiz oňşuň. Seýsi ömür boýy işledip, oňa kör köpük tölemänsiň. Birinjiden-ä, seýis menden hak soranok. Onuňam idedip ýören baýtaly bilen taýyny oňa bagyşladym. Kişä hak tölemäge meniň malymam ýok, halymam. Ähli baýlygyň içinden aýagulag diýip ýekeje gylýal alyp galdym. Olam hol siziň gapyňyzda daňylgy dur. Gerek bolsa onam alyň. Egnimdäki donly telpegem gerek diýseňiz, şu wagt çykaryp bereýin. Ondan soň, meň tenim galýa. Onam gerek bolsa alyň, çekeläň. Nazaraly görýä, biziň gözümize çöp atjak bolýa diýip, Gandym pikirlendigiçe gahary gelýär. Baý aga, biz ikimiz bir-birimizi gowy tanaýarys. Sen bizi oýnajak bolýaň, nadaralyga urup bizi aldajak bolýaň. Eger sen bizi adam hasap etmän, biakyl hasap etseň, sen ýalňyşýaň. Eger biziň bile adam ýaly gepleşseň. Biziň soran zatlarymyza dogry jogap berseň özüň üçin peýdaly bolar. Gandym. Siz entek maňa adam ýaly bolup sorag bereňzok. Üç aýally diýdiňiz. Oň jogabyny berdim. Baý diýdiňiz, öz baýlygymy size düşündirdim. Ýene soragyňyz bolsa beriň, bilişime görä aýdaryn. Allaberdi nähili bolup öldi? Ony kim öldürdi? diýip, Gandym agraslyk bilen sorady. Başdan gaharlanyp dymyp oturan Ýarmämmet Gandymyň ýaňky soragyny gaty täsin gördi. Bu näme boldugy? Allaberdiniň ölümini Gandym Şaguldan görýämikä? Ol indi bulaň gürrüňine has üns berdi. Şagulyň ýüzi biraz üýtgedi. Öňki wagt bolan bolsa, Şagula beýle sorag berilmezdi. Gezip ýören sallah. Talaban kürtüň ölümi hakynda hiç kim alada edinmezdi diýip pikir edenem bolsa, zamana üýtgedigiçe beýle soragyň özüne berilmeli wagtynyň ýakynlaýandygyny Şaguly duýup ýördi. Emma bu meseläni Gandym gozgar öýdüp pikir etmeýärdi. Bu soragy türmede sorardy öýdýärdi. Gandymyň bu soragynyň çynlakaýdygyny, indi türmä düşmegiňem, jeza, onda-da iň agyr jeza çekmegiňem has golaý gelendigine ol pugta düşündi. Gandymyň bu soragy Şagulyny üýtgetdi. Durdymyrat bilen Ýarmämmedem üýtgedi. Olar indi meseläniň has çynlakaýa öwrülýänini aňladylar. Şaguly biraz pikirlenenden soň, onuň ýüzi az-kem düzeldi. Gandym, han ogul, Allaberdiniň nähili ölendigini hemme kişi gördi. Ýöne ony kimiň öldürenini hiç kim bilenok, diýip gürrüňe başlanda, oň sesi üýtgeşik bir hili gyrgyrak çykdy. Emma soňabaka oň sesi ýene düzeldi. Allaberdi meň adamym. O meň aýalym Patmaň jigisi. Dünýäde oňa menden ýakyn hossar ýok. Men aşaklyk bile onuň gandaryny agtardym, emma ugur tapyp bilmedim. Wah, wah, neresse, nähili şadyýan, gowy ýigitdi, diýip, Şaguly sözüni kesdi. Gözüniň ýaşyny süpürdi. Bu gürrüňleriň kime täsir edýänini biljek bolup, Şaguly aşaklyk bilen oturanlara syn etdi. Durdymyrat agraslyk bilen uludan dem alyp, Şaguly aga, mert bol diýdi. Şaguly öz soňky sözleriniň, soňky hereketiniň Durdymyrada täsir edenini aňyp, biraz begendi. Ýarmämmet o sözleriň nähili täsir edenini ol aňlap bilmedi. Ýarmämmet dymyp, Şagula seredip otyr. Şaguly Gandymdan eýmenýär. Gandym gahar bilen onuň ýüzüne çiňerilýär. Meň gowşanlygym ol aňmadyk bolaýbilseýdir diýip, Şaguly iňkise gitdi. Sen meň soragyma düşünmediň, diýip, Gandym Şagulyň ýüzüne çiňerildi. Allaberdiniň öldürilmeginde seň goluň barmy? Ony öldürenler bilen sen bilişiklimi diýip soraýan. Golumam ýok, habarymam, diýip, Şaguly gaýgyly dem alan boldy. Şagulyň barmaklarynda çalaja sandyrama döränini Gandymam, Ýarmämmedem aňdy. Onuň uzyn ak sakalynyň uçlaram biraz silkelenýärdi. Durdymyrat nähak töhmetli sorag berilýäni üçin onuň gahary gelýändir, şoň üçinem sandyraýandyr diýip düşünýär. Gandym onuň sandyramasyna başga hili düşünýär. Bu ölümden Şagulynyň habary bardyr. Şoň üçinem o gorkusyna sandyraýandyr. Ge ýene oňa sorag bereýin sandyramasy artarmyka ýa düzelermikä? Çümre telpekliler kim? Olar dört sany adam bolmaga çemeli. Özlerini tanatmajak bolup adam görenlerinde dördüsem telpeklerini gözüniň üstüne çümürýär diýýärler. Olaryň içinde siziňkilerden näçe adam bar? Şagulyň bogazy gurady. Garşy-garşy gury ýuwdunýar. Ýok! diýip sesi zordan çykdy. Olaň arasynda meň inilemden adam bolmaz. Oň halys sesi ýitýär. Sandyramasy artýar. Durdymyrat oňa bir stakan suw guýup berdi. Ol elini saňňylladyp stakany zordan göterdi. Dökän-taşanrak edip suw içdi. Az-azdan özüni dürsedi. Dymyşlyk uzaga çekdi. Şaguly ýene suw içdi. Özüni has dürsedi. Pikirini jemläp, gürrüňi başga ýere sowmaga durdy. Gandym, oglum, ikimiz köp wagtlap bile duz-çörek iýdik. Men seni kerwenden aýryp ýalňyşdym. Men ho samsyk inim Täçgüliň gepine gitdim. Meň ýalňyşlyk bilen bu eden günämi geç. Biz bile duşmançylyk edip ýörme. Menem indi garrapdyryn, köpüm ötüp, azym galypdyr. Bu ýaşdan soň nähak töhmetler ýöňkäp meni horlajak bolma. Biderek zat üçin bize duşmançylyk etme. Şaguly baý, Nadaralyk etmäňi goý, diýip, Gandymyň sözüni kesdi. Men size duşmançylyk etjek bolamok. Men siziň düzelmegiňizi isleýän. Sen bize duşmançylyk etmeýän bolsaň, bize ýagşylyk et. Biz seň ýagşylygyňy hiç wagt unutmarys. Ynha biz hemmämiz arza ýazdyk, diýip, Şaguly bir topar arzany çykaryp, Gandymyň öňüne atdy. Hany ogul, biziň şu arzalarymyz bilen bizi kolhoza alyň, bizem il deňinde bolaly. Şagulynyň jögüçiligine köp üns bermän Gandym arzalary ýeke-ýeke görüp takyla saldy. Ine ýaşuly arzalaryňy alyp galýan. Ýöne men bu wagt saňa hiç zat aýdyp biljek däl. Umumy ýygnagy goýarys. Kolhozyň umumy ýygnagy sizi kolhoza almalymy ýa almaly dälmi diýen meseläni çözer. Ýöne seni baý diýip kolhoza kabul etmezler. Düşnükli. Meni almaň, indi garrapdyryn. Garyndaşlarymy alsaňyzam, uly ýagşylyk etdiňiz. Haçan ýygnagyňyz bolar? Ýygnak boljak güni habar bereris. Ýöne ähliňiz ýygnaga geliň. Bolýa, oglum. Onda maňa gaýtmaga rugsat ber, ýolam gaty uzakdyr. Gandym biraz pikirlendi. Soň ýoldaşlaryna ýüzlendi. Ýaşula soragyňyz barmy? Ýok, diýip, Durdymyrat jogap berdi. Onda ýaşula rugsat beräýeliňmi? diýip, Gandym ýene sorady. Rugsat beräýeli, diýip, Ýarmämmet uludan dem alyp, gaýgyly jogap berdi. Bolýa onda, sag oturyň, diýip, Şaguly zordan ýerinden turup, çaýkanybrak gapydan çykdy. Gandym dagy penjireden seretdiler. Şaguly entirek-mentirek edip aýaklary göwresini göterip bilmeýän ýaly bolup bir meýdan ýöredi. Yzyndan biri garaba-garaba gelýän ýaly gaňrylyp yzyna seretdi. Gelýän adama gözi düşmedi. Töwerek-daşy gabalyp tutulaýjak ýaly, töweregine ýaltaklady, adam ýok. Göwrümi giňedi, rahat dem aldy. Göni atynyň ýanyna bardy. Keçesini eýeriň yzynda bökderdi. Guýanynam salyp, atyna atlandy. Aýnabat bile hoşlaşmasam, gorkusyna hoşlaşmagy unudyp gidipdir diýip gürrüň ederler. Ol atdan düşmän, tamyň gapysyna golaý baranda Aýnabat daş çykdy. Wiý, Şagül kaka, atlanaýypsyňyz-la? Hawa, keýgim, indi biz gaýdaly. Şagül kaka, mydam gelip duraňzok. Bir gijejik bizde myhman bolup, ertir irdenjik gaýdaýmaly ekeniňiz. Ýok, keýgim. Gyssagly etmeli işler kän. Eden hyzmatyňyza taňryýalkasyn. Ýegenlere aýt, gezmäge gelsinler. Hoş, sag oturyň. Şaguly atyny gorgunladyp guma tarap gitdi. Ol gitdigiçe onuň göwni aram tapýar, ýüregi durnukýar. Ol obadan çykdy. Demir ýoldan geçip, gaýrarak çekildi. Indi gelibersinler diýip, ýalta yzyna garady. Yzyndan gelýän ýok. Goltugyna elini sokup, sapançasyny barlady. Atynyň boýnuny sypalady. Gyratyň jany sag bolsun, gaçsam gutularyn, kowsam ýeterin, diýdi. Gidip barýar. Gandymy Ýarmämmedi, Durdymyrady ýatlaýar. Ýene ýüregine galpyldy düşýär. Beýle soraglardan soň, olar meni beýdip goýberler öýtmändi. Tussag edip öýe sararlar. Ähli eden günäleriniň üstüni açyp, iň ýokary jezany bererler, atarlar öýdüpdi. Hanha, şehitli depe. Allaberdiň mazary. Şaguly atyny oňa tarap sowdy. Depäň gapdalynda durup, mazara seretdi. Şaguly daýy, lap gözüm bile görmüşem walla. Bu ýaşşyklaň içinde ok bardy. Samsyk kürt, kim saňa ýeşşigiň içinde näme baryny gör diýdi. Bar görüpsiň, daň edipsiň. Saňa ok bolanda näme, bok bolanda näme. Ýeşşik getir kireýiňi al. Gazanan pullaň içiňe depýämi? Puly köp berýädim, egin-eşigiňi düzetdim. Oňat alaşaň üstüne mün-de, her gijede ýekeje gezek şu ýaşşikleri polkdan alyp gel-de dur. Ýok, men eýle şeý etmerem, eýle işe baş goşmaram. Ine baş goşmasaň hakyňy aldyň. Ýat indi. Ýönekeýje bir depe-de Şehitli depe diýip at goýdurdyň. Öz aýal doganyň Patmany Namyrat ölen gardaşym, Allojan diýip, ölýänçä aglar ýaly etdiň. Şaguly kän durman, aty sürdi-de gumuň etegine baryp, biraz ikirjiňläp durdy. Göwnüni bire baglap, gumy etekläp gyz aty gündogara, Aşgabada tarap, ýolsuz-ýodasyz ýer bile sürdi. Hol aňyrda, dagyň düýbünde Bagyr obasy gara baga basyrylyp otyr. Gökje, Gypjak. Şaguly bir wagtky gaýgysyz-gamsyz gezen obalaryna uzakdan göz aýlap, geçmişini ýatlap barýar. Öňde, otly ýoluň ilerje ýüzi Köşi obasy, Gurtly obasy çep gapdalda yzda galdy. Häzir Kelleliň meýdany bilen barýar. Bir wagtlar bu meýdana köşüliler gawun-garpyz ekerdi. Oba dagy däldir. Şaguly ýene köşä seretdi. Bagyň derdinden öý görünmez. Haýat-haýat üzüm, erik, alma. Şäher. Babalaryň metjidi uzakdan gümmezläp görünýär. Şagulynyň ýeke özi gum etekläp ýolsuz çarkandak bile barýar. Ol hiç kime görünmän, çolarak ýer bilen şähere aralaşjak bolýar. Köşi obasy ileride galdy. Onuň sag gapdalynda polk, soň aýlaw. Uzyn aýlaw bolup, aýlawyň galasy görünýär. Bir wagtlar at çapylandyr-a. Seýis pahyr maňa gowy hyzmat etdi. Şo pahyryň düşdük hakyny töläýmeli eken. Uzyn küre. Ýasy depäniň gapdalynda atyň başyny ilerik sowup, otly ýoldan geçip şäheriň köçesine girdi. At ürkejekleýär. Töweregine ýalt-ýult seredip uçaýjak bolup indi göni gündogara barýar. Köçe bagyň edil ortarasyndaky gumuk bilen tozan turzup, at çalaja loňkullaýar. Köçäniň iki gyrasy dogry giden inçejik ýapjagaz, ýabyň gyralary kese giden baglyk. Baglyň aňyrsynda köçäniň iki gyrasy hem kese giden jaýlyk, oň bäri ýüzi pyýada ýoly. Hiç kimiň Şaguly bile işi ýok. Her kim öz gara güni bilen ikibaka garakçaşyp ýör. Käbir aýallar mal ürküzjek ýaly bolup, üstlerine gara çadyr bürenip, ýüzlerini görkezmän geçişip barýar. Margelan köçesine ýetip Şaguly atyň başyny dik ilerik sowdy. Bir meýdan gidenden soň atyň başyny çekdi-de düşdi. Atynyň başyny idip baryp, köçäniň gündogar ýüzündäki bir howlynyň darajyk gapysynda durdy. Ýörite gapy kakmak üçin edilen, işigiň daş ýüzünden asylgy ujy çekiçli süýri demiri göterip, birki gezek çalaja kakdy. Howlynyň iç ýüzünden şypbyk köwşüň barha ýakynlap gelýän şarpyldysy eşidildi. Şaguly gapydan azajyk çekilip, atynyň uýanyndan tutup durdy. Gapynyň içki kildi ýazdyryldy, işik açyldy. Hyna çalnan gyzgylt gyrçuw sakgal, pes boýly dogumly adam Şagulyny tanandan agzyny bir sere açyp, giň ýylgyrdy-da, çarşaklary garyp görüşdi. Salamlaşdy. Eýranly parslaryň türkmen dilinde gepleýşini edip, Şahguly, harda bolmuş sen? Görükmir sen? Gözel hanym-da burdady diýip, samyrmaga başlady. Dünen gelmişdi. Gel görüm gideh ýebe, aty sal howluýa. Şaguly atyň jylawunyny çekdi. At ürkejekläp howla girmejek boldy. Ahyr girdi. At gapydan zordan sygdy. Aty gyradaky bassyrmanyň aşagynda daňdylar-da, öňüne ýorunja dökdüler. Şaguly eýwana baryp, Gulamalynyň aýaly bilen salamlaşdy. Soň öz aýalyndan amanlyk-saglyk soraşdy. Tejenden haçan geldiň? Tejenden düýn geldim. Ähli agtyklarym öz ýanymda. Men olaram ýanyma alyp, şu şäherdäki howlymyzda ýaşabersem öýdýän. Men ogulam şäherde ýaşaber diýip aýdypdym. Sen özüň Tejene giden bolduň. Hany, oglanlar gurgunmy? Olaň ýagdaýy nähili? Şagulyň bu soragyny eşidip Aýgözel geňirgendi. Oglanlar gyssagly göçüp gelsin diýip, Täçgulyny iberen eken. Oglanlar gyssagly göçüp gelsin diýip, Täçgulyny iberen ekeniň. Edil şo gün olar ähli paty-putularyny ýygnap, düýelerini ýükläp, maşgalalary bilen Ahala gaýtdylar. Men çagalary alyp, Otly bile gaýtdym. Häzir. Olar ýoda, ýoldadyr. Şaguly işiň çynyrganyny aňlaýar. Tejendäki oglanlary özüniň çagyrmanyny aýalyna duýdurmady. Tejendäki oglanlary özüniň çagyrtmanyny aýalyna duýdurmady. Olary Pirguly bilen Täçguly biziň ölen ýerimizde goý olaram ölsün diýip bilgeşleýinden çagyrandyrlar. Ger köplügräk bolsak ýeňilmeris diýip çagyrdylandyrlar. Işiň bulaşýanyny aňyp, Şaguly uly iňkise batdy. Gulamalynyň beren bir stakan çaýyny sowadyp içdi. Öňünde goýlan pitini nähili iýip, nähili gutaranyny bilmedi. Gulamalynyň pul hakyndaky aýdan sözleri ony özüne getirdi. Pullary jemlediňmi? diýip, on tört düýäni ýüňden ýükläp getirip, Ýasydepäniň ýeňsesinde Gulamala tabşyrany ýadyna düşdi. Ýüňi-de, deweleri-de ol aýdan nyrhdan ýerledim. Ine, çykaran pullary, diýip, bir horjun gyzyl puly Gulamaly ortada goýdy. O horjuny göterip Aýgözele, Ýör öz howlymyza, diýip, Şaguly ýerinden turanda, Gulamaly oňa, Pullary saý gelen, hamysy düzdi, diýip galdy. Şaguly Gulamalynyň üsti bilen bäş ýyl mundan öň onuň goňşusyndan howul satyn alyp, Onam ul aýalynyň adyna geçiripdi. Ol howlyňam gurluşy edil Gulamalyň howlusynyň gurluşy ýaly bolup, köçe tarapdan darajyk bir pyýada geçer ýaly gapysy bardy. Şaguly bilen aýaly tirkeşip, gapydan girende, howluda oýnap ýören agtyklar ylgaşyp geldiler. Ata salam-da, ata salam! Ogul agtyklar oň bilen görüşdi. Gyz agtyklary bolsa atalarynyň gelenine begenip gözlerini tegeläp keýerleşip durdular. Şagül bilen aýaly basgançak bile eýwana çykdylar-da, koridoryň çep tarapyndaky giň jaýa girdiler. Aýgözel az küş däldir. Sen şu pullar bilen uzak wagt ýaşamaly bolarsyň. Şoň üçinem puly gaty tygşytly harçlagyn, diýip Şagül tabşyrdy. Aýgözel gorkup ýakany tutdy. Näme kakasy, eýgilikmidir? Äý, Ganly magsak dagy azar berjek bolýar. Maňlaýymyza ýazylany bardyr-da, ýazlykdan çykyp bolmaz. Men gyssagly gaýtmaly. Şu gije tez bile oturyp, ertir daň bile gaýdaryn, diýip, Şaguly ýerinden turdy-da, pyşyrdap aýalyndan, Çekgede çapyk jaýyndamydyr? diýip sorady. Hawa, öz jaýynda. Koridoryň sag ýüzündäki jaýa salam berip giren badyna, onuň gözi Şanazara düşdi. Be, bu nähili bolup Çapyk gül otyr? Çapygyň bu jaýda ýaşaýanyny Aýgözel ikimizden özge bilýän ýok. Öz ogullamam, çagalamam bilenok diýip, ol örän geň gördi. Törde Şanazar bilen tütüşäýjek ýaly bolup, çalajadan gepleşip oturan Çapyk öýe giren Şagulyň öňünden çykdy. Şagul aga, sen häzir öýüňe gaýt. Tejenden ogullaň geler. Sen olardan öň öýüňe bar. Bize Şanazar ikimiz az iş bar. O neder, bizem tiz barar. Gyraty maňa goý. Özüň baş gat tap diýip, çalgyrt-çalgyrt gepläp, Şagulyny oturtman yzyna uzatdy. Adamsynyň örän çalt dolanyp gelişini geň gören Aýgözel, Näme, çapyk jaýynda ýokmy? diýip sorady. Aýalyň soragyna jogap bermän Şaguly oň bile hoşlaşdy. Aýgözel darykmagyn. Agtyklaňy hor etmegin. Ýene görüşsek, görüşmesek, sag bol, diýip, Şagül oturman yzyna çykdy. Wiý, hany bi gije bi ýerde galjakdyň-la, nähili tiz gidiberdiň? Bu garaňky gije sen nirä gitjeg-ow? diýip, aýaly gygyryp oň yzyna ugrady. Şagül gijäň bir wagty pyýadalap Ak kümmete tarap ugrady. Gyz alaşasyny ýol gezerine sürüp, Gandym köçe bilen iki gapdala seredip barýardy. Her kim öz kiçijik bölejik ýerjagazynyň daşyna egri-bugry edip, palçykdan haýat çekipdir. Şeýlelik bilen, Tutlygala obasy başdan-aýak edil torlanan ýaly bolupdyr. Köpetdagdan çykýan çeşme bilen suwarylýan türkmen obalarynyň ählisi, bütin Kesearkajyň obalary edil Tutlygala obasy ýaly torlanan obalardy. Gandym obadan çykdy. Kolhozyň gowaçalaryna gözi düşenden onuň göwni açylyp ýüzi ýagtyldy. Kolhozçylar zweno-zweno düzülip, gowaça otap haýdaşyp ýörler. Bir gowaçanyň rejesi ýaman däl. Saglyk bolsa pagta plany artykmajy bile dolar. Raýon merkezi uzakda bolmasa-da, oňa ýetýänçä Gandym örän köp meseläni başynda aýlamaly boldy. Dagdan egrem-egrem aýlanyp gelýän suwly ýaby kiriş çeken ýaly dogurlap, içinem sementläp bolsa. Tutgala obasynyň suwy iki esse köpelip kolhoz döwlete pagtany iki esse köp bererdi. Oba agzybir bolsa, işler has gowulanjak welin, obanyň agzyny birikdirmek kyn. Gagşal, garaýörme, ganjyk, tilki diýen ýaly tireler ýok bolmasa, obaň agzyny birikdirmek kyn. Körje, algyr, garabaş diýen ýaly ownuk tirelerem kän. Mekdebimiziň jaýynam ulaltmaly. Gijesine-de ulularyň likbezi okaýar. Şagullaryň ähli toparyny aýal-gyzlarla üýşüräýseň, ýüz gowrak adam bolar. Barysy çyn ýürekden işläýse kolhozyň işçi güýji ýene artjak. Jümle telpekliler Şagulyň adamlarymyka? Bary dört sany adam emma ile ot ýakdyranok. Arada raýon guramalaryndan hem milisiýadan bir kiçijik otrýad düzüp, jümle telpeklileň garşyny iberdiler. Ol otrýad şu bela gözlese-de, olary tapmandyr. Sebäbi jümle telpeklileriň belli çygry, belli mekany ýok. Ondan başga-da, olar ahmal bolar ýaly däl. Dünýäde bir gymyldy bolsa olar hemme kişiden öň aňýarlar. Olar edil otlanmadyk ýerde peýda bolaýýarlar. Raýonyň düzen meýletin otrýady Oratdy galtaman bilen çaknyşypdyr. Iki tarapdanam ölen bolupdyr. Oratdy galtaman ýüzüni garaňka urup, gaçyp sypypdyr. Aýnabadyň kakasy Orazlam öz doganoglany Şagulynyň gepinden çykyp bilenok. Edil ýumruk ýaly Şagylyram öz taraplaryna çekjek bolup, ýegenine ýegen. Ýusup bile Ahmet dagynam öýlerine guma çagyryşyp ýörler. Şagulam, Şanazaram, beýlekilerem Ýusup bilen Ahmedi çyndan gowy görýänem bolsalar ahmal. Olar öz idedýän taýyny örän oňat çapýarlar. Mele taýyň geljekde iňňän gowy at bolup ýetişjegine entek Şaguly oňly düşünmeýär. Gyr gunanyň ondan galmagyny hem atanlykda bolan işdir öýdýär. Ahmediň gowy çapyksuwar boljagyny welin ol aňýar. Gandym ýol boýy bu zatlary pikir edip, raýon merkezine nähili gelenini duýman galdy. Çaýhananyň howlusynda atyny daňdy-da, uýany bilen horjunyny çaýhanada goýup, raýkomyň jaýyna tarap ugrady. Oba adamlary üçin çaýhana ýaly gowy zat ýok. Sebäbi o ýerde çaý içmegem, dynç almagam, nahar iýmegem, ýatyp turmagam bolýar. Mahlasy, oňa çaýhana oba adamlary üçin hem kerwensaraý, hem myhmanhana hem restoran, hem dynç alynýan öý, hem konsert görkezilýän zal hem goş goýulýan ýer. Gandym koridorla gidip, bir jaýyň gapysyny açyp seretdi. Stoluň başynda oturan gyz ony gören badyna ýerinden turdy. Gandym Amanmyradowiç, geliň, giriň, diýdi. Gandym salam berip girdi. Birinji barmy? Bar, birazajyk garaşyň, oň ýanynda adam bar, oturyň, diýip, sekretar gyz stul görkezdi. Gandym gulakjynyny, ýektaýyny çykaryp, geýim asylýanyndaky ildirdi. Täzeje ýasy kemerini çekişdirip, gimnastýorkasyny düzetdi. Gytyk gara saçyny sypap, timar berdi-de oturdy. Gandymyň 35 ýaşy bolsa-da, onuň inçemik syraty, harby eginbaşy ony gaty ýaş görkezýärdi. Gandym Amanmyradowiç Moskwadan Mariýa Stepanowna Ýewseýewa diýen bir işçi aýal, obkomdan sorag salyp, biziň raýonymyza geldi. O sizi gowy tanaýan bolmaga çemeli diýip, sekretar gyz gürrüň etmäge başlanda, Gandym oň sözüni ýoldy. Ol aýal haçan geldi? Gije gelipdir. Myhmanhanamyz bolmany üçin çaýhanada ýatypdyr. Ýanynda-da ýedi ýaşlyja gyzy bar diýeninde, o gyzyň sözi ýene kesildi. Birinjiniň gapysy açylyp, ondan harby eşikli rus adamy çykdy. Gandym raýkomyň sekretarynyň kabinetine kürsäp girdi. Salamlaşdy, görüşdi. Mariýa Stepanowna Ýewseýewamy? Gelen işçi aýalyň ady, diýip, Gandym gyssanmaç sorady. Hany, otur. Gandym stulda ýeňiljek oturdy. Raýkomyň öňki sekretary Iwanow obkoma işe çekileni üçin, raýkoma sekretar edip Alyýewi täzeräk saýlapdylar. Ol köp wagt bäri ispolkomda işläp ýöreni sebäpli, raýonda ony tanamaýan ýokdy. Türkmenler oňa Mämmet Alyýewiç Alyýew diýmän ýöne Mämmet Aly diýýärdiler. Alyýewiň azerbaýjanlydygyny onuň gepleýşinden bilselerem, Türkmenistana ýörite iberilen işçidigini hem onuň bu ýere haçan gelendigini hiç kim bilmeýärdi. Ekizler gurgunmy? Ahmet ne iş gaýryr? Gaçanda taýdan galmyr. Beýgelinde taý olajakdy. Ýusup ýagşy uşakdy. Mämmedaly Gandymyň ýüzüne dikan seredip durdy-da, Seniň menlik işiň barmy? Bar bolsa aýdyp otur. Ýewseý wagtda soň sözleşeli diýip, Alyýew türkmen dilinde arassa gepledi. Gandym şawullar meselesini bir uçdan gürrüň berdi. Olaryň arzalaryna bakanda meni-de çagyr diýip, arzalara kolhozyň ýygnagyna seretmegi Alyýew maslahat berdi. Goý çopan-da seýis arza ýazsyn. Şawul olaň hakyny tölemese, oň işini suda geçireris, diýdi. Gandym soň, Batmanyň jigisi Allaberdiniň duýdansyz öldürilişini sekretara gürrüň berdi. Gandym sözüni gutarandan soň Alyýew bir zady ýadyna saljak ýaly bolup az salym pikir edip oturdy. Allaberdi, diýip pikirlendi. Birdenem, Bi iş ha wagt boldy? diýip sorady. Üç ýyl mundan öň. Üç ýyl gabak, üç ýyl. Üç ýyl mundan öň atly polkuň ýarag sklady barlananda, gaty köp ok bile ýaragyň kem çykandygyny, şoň üçinem ol skladyň naçalnigi Wasiliý Wolkow diýen bir wahmisteriň tussag edilendigini Ales ýadyna saldy. Ol naçalnigiň wahmister bolman, patyşa goşunynyň ştabs-kapitany bolandygynyň, adynyň familiýasynyňam başga bolup, özüniňem daşary ýurtly adam bolandygynyň üsti açylypdyr. Ýaňky naçalnik bir baý türkmenden gyzyl pul alyp, onuň Allaberdi atly ýaş hyzmatkäriniň atyna gije ok-ýarag ýükläp berer eken. Harby tribunal bu zatlaryň üstüni ýaňy açyp başlanda, Wolkow gije Gowwahtdan gaçypdyr. Bulary bir ýurist dostum maňa aýtmyşdy diýip, Alyýew ýene pikirlendi. Bir wagtlar uruşda Wolkowyň sag çekgesinden ok degip, häzirem onuň ýeriniň oýalyp durandygy hakynda ýurist dostunyň gürrüň berenini aýtdy. Sen Patma bilen iş hakda danyş, men-de bi işiň ugruna çykaram diýdi-de, soň gürrüňi başga ýana sowdy. Kolhozyň ýagdaýy niçik? Ýagdaý ýaman däl, ekizlemizem örän gowy. Kolhozçylaryň hemmesi işe çykýarmy? Işe çykýarlar. Aýallaram işe doly çykýarmy? Aýallaram işe çykýar, emma iki-ýeke işe çykmaýan aýalam bar. Aýallaň hamysyny işe çykartmak lazymdy. O diýeniň dogry, emma aýallaň hemmesini işe çykarmak başardanok. Halyf biraz pikirlendi. Mariýa Stepanownany siz ýagşy tanýarsyz? Tanaýan. Ýok, oň äri bilen, Pawel bilen biz köp wagt goşunda gulluk edip, aklara garşy uruşdyk diýip, onuň Gyzlarbadyň ýanyndaky bir söweşde gurban bolşuna çenli baryny bir uçdan gürrüň berdi. Häzir Mariýa size gitmek üçin çaýhanada maňa garaşýar. Ol partiýaly, işçi arwatdy. Ol rugsada siziň bile görme-görşe gelipdir. Ony razy edip, bizim raýonyna alyp galmak lazymdy. Ony alyp galmak bolarmy? Näme bolman bolar? Gaty gowy bolar, diýip, Gandym begenip jogap berdi. Alyf bilen Gandym çaýhana golaýlanynda aýdym sesi eşidilip başlady. Çeke-çeke yşkyň derdi-dagyny, Ötürmişem ýigitligiň çagyny. Sizler görüp sakalymyň agyny Gülüşersiz, any bildim gelinler. Şammynyň ýakymly owazyny eşiden dessine Gandym bagşynyň kimdigini tanady. Bir wagtlar Gandymyň biçak kyn, örän howply işlere, ýör diýseň, ýör diýen iň ýakyn dostlaryndan biri Şamuhammetdi. Indi bolsa ol gör nirelerde entäp ýör. Käwagtlar Şagullaryň töwereginde görünýärmiş diýen myşlar Gandymyň gulagyna ilýär. Iň ýakyn dostunyň beýle bihepbe bolup çykmagyna, ony düzedip, kolhoza salyp bilmeýänine Gandym öz-özüni günäkärleýär. Alyf bilen Gandym çaýhana girende, Mariýa Stepanowna gyzjagazy Warwara bilen bagşyň kellesini silkip, tamdyranyň taryna haýbatly kakyp gygyryşyna bir çetde haýran galyp aňkaryp otyrdy. Raýkomyň sekretary bilen gelen Gandyma siňe-siňe seredip Mariýa tanady. Ýerinden turdy-da, oňa tarap ugrady. Gandym, meň Pawelimiň eziz ýoldaşy diýip, daýaw rus aýaly altyn reňk saçly kellesini Gandymyň döşüne goýdy. Siziň hatlaryňyzy, iberen suratlaryňyzy öňräk alypdym. Azatlyk üçin Paweliň jan aýaman göreşip gurban bolan ýurduna geldim. Siziň ýurduňyzy görmäge, siziň bile tanyş bolmaga geldim. Mümkin bolsa, Paweliň mazaryny maňa görkeziň. Geleniňize sag boluň, Mariýa Stepanowna. Siziň islegiňizi ýerine ýetireris. Şammy aýdym aýtmasyny goýup, Mariýanyň sözlerini diňlemäge durdy. Mariýa bilen Gandym salamlaşandan soň Şammy baryp Alif dagy bilen görüşdi. Mariýanyň çemodanyny we beýleki bir daň goşuny göterişip äkidip, Gannymyň atyna ýükledi. Ata münmäge Mariýa kömekleşdi. Soň Warwarany göterip ata Mariýaň yzyna mündürdi. Gandym Alif bile hoşlaşyp, öz alaşasynyň jylawyny Şamuhammediň elinden alyp, ýola düşmekçi bolanda Alif bilen Şammy, Mariýadyr Warwara bilenem, Gandym bilenem gadyrly hoşlaşyp galdy. Şammy, ertir irden kolhozyň kontoryna gel, seň bile gürrüňim bar diýip, Gandym derwezeden çykyp barýaka gygyrdy. Ertir baryp bilmen. Ýöne bir boş günüm baryp, seni taparyn, şonda gürleşäýeris diýip, Şamuhammet gygyryp, Gandyma jogap berdi. Raýondan mazaly saýlananlaryndan soň, Gandym alaşanyň jylawyny Mariýanyň eline berdi. Mariýaňam, Warwaraňam ata ilkinji münüşidi. Şoň üçin atyň üstünde olaryň oturyşlary gaty gowuşgynsyzdy hem atdan eýmenýärdiler. 200 metrräk bularyň gapdalyndan bir atly, ýolsuz-ýodasyz ýer bilen atyny ýüzin salyp geçip gitdi. Aňyrraga barandan soň, ol atly ýene ýola düşdi. Ol atly Şammy ýalydy. Näme üçin biziň deňämize beýle uzakdan aýlanyp geçdi? Ol özüni tanatmajak bolýar öýdýän. Atyny gaty sürýär welin, o bir ýana gaty gyssanmaç barýar öýdýän. Ertir kontora baryp bilmen, işim bar diýen bolýar. Hiç ýerde işlänok, sög-sög syryp ýör. O nähili eklenýärkä? Çaga-çugasam kän, diýip, Gandym ýol boýy pikirlenip gelýärdi. Mariýa özüniň Moskwadan gelişi hakynda gürrüň berdi. Gandymam kolhoz hakda, oba durmuşy hakda Mariýa habar berdi. Gürrüň edişe, gürrüň edişe bular Tutlugala obasyna golaý gelipdiler. Uzakdan gumy etekläp, yzynda akja tozan galdyryp, gaçyp gelýän gara atla Gandym dagyň gözi düşdi. Ol gara atly atynyň başyny göni Tutlugala obasyna tarap öwürdi. Kowup gelýänlerem onuň yzy bilen atlaryny ýüzin salaýdylar. Olar barha Tutlugala golaýlaýardylar. Oba ýetirmän almak maksady bilen bolsa gerek, yzky atlylar tarka-da tarka atyp başladylar. Olaryň hersi birnäçe gezek atdy, emma gara atly barha oba ýakynlaşyp gelýär. Çapyp barýan atyň üstünde gaçyp barýan atla tüpeňi dogry çenäp atmak kyn bolmaga çemeli. Ara onçakly uzak bolmasa-da, yzky kowýanlar gara atlynyň özünem, atynam bulup bilenoklar. Gara atly, obaň ýeňsesindäki bölek çöweniň gapdalyna ýetende biriniň oky ata degen bolmaga çemeli. Gara at aşyrylyp gitdi. Üstündäki ýigidem zyňylyp, ha gapdala düşdi. Atlylar has golaýa geldi. O ýykylan ýigit birden turdy-da, gaçyp golaýdaky bölek çöwene özüni urdy. O jöwen Tutlygala obaly bir kolhozçynyň öz melleginden suw artdyryp eken kiçijik ýekeje pel jöwenidi. Gandym bi elhenç wakany uzakdan görüp keýtikläp o tarapa haýdaýardy. Mariýa-da bu waka başdan syn edip gelýärdi. Atlylar jöweniň daşyna aýlandylar-da, hersi bir tarapdan ot berip başladylar. Gury jöwen derrew dumly-duşdan tutaşyp, ot alyp ugrady. Gaçgak ýigit durup bilmän, jöwenlikden çykyp gaçmaly boldy. Ol gaçyp garşydaky ýykyk tama golaý baranda, biriniň atan oky degip, agdarylyp gitdi. Atlylaryň biri golaý bardy-da, ýatan ýigidiň üstüne abanyp, howlukman tüpeňini çenäp bir gezek atdy. Bu ýagdaýy gören oba adamlary ýerli-ýerden ýykyk tama tarap çozup ugradylar welin, atlylar yzlaryna guma tarap atlaryny çapdyryp gitdiler. Bu wagt Gandym ýykyk jaýa golaýlapdy. Ol ýaňky atlylaryň giden ugruna seretse, ho-o uzakdaky guýma depäniň üstünde duran bir gyratly, ak telpekli ýigit salgym atyp çala görünýär. Bärki atlylar oň golaýyna baranda, o ýigit atyny sürüp, ýaňkylaň öňüne düşdi-de, guma siňip gitdi. Gandym eýýäm üýşen oba adamlarynyň ýanyna golaý baryp, Jany barmy? diýip sorady. Ýarmämmet ýok diýen yşarat bilen başyny ýaýkady. Birinji atylan ok ýagyryndan degipdir. Ikinji ok bolsa edil çekge süňküni pytradypdyr. Durdymyrat görnenok-la. Hany o nirede diýen soragy berip, Gandym gyssandy. Ol öldürilen kim? Tanyş adammy? diýip, yzly-yzyna sorag berdi. Gandym gyssandy. Durdymyrat üçünji brigadada işläp ýör. O öldürilen adam tanyş, oň adyna Şamuhammet diýýärler, diýip, Ýarmämmet jogap bermäge başlanda, Gandymyň sözüni ýoldy. Neresse. Ýaňam çaýhanada aýdym aýdyp otyrdy. Şammy neresse diýsene, o pahyryň obada tutulýan adyny tutdy. Ýok, Şammy däl, Şaly. Raýonyň maliýe bölüminde işleýän Şamuhammet. Oňa iller Şaly diýýärler diýip, Ýarmämmet düşündirdi. Wah, wah, Şaly aga diýsene. Nähili degişgen, nähili akylly adamdy diýip, Gandym adamlaň arasy bile geçip, Şamuhammediň ýanyna bardy. Ol arkan ýatyr. Ilki wagtlarda ol batraçkom bolup işläp, baýlardan batraklaň hakyny alyp berýärdi. Soňam salgyt üstünde işledi. Salgydyň dogry salnyşyny barlady. Baýlaň gizleýän mallarynyň, goýnunyň, düýesiniň üstüni açyp, salgyt salnyşyny barlaýardy. Galtamanlar ar alýardy. Bu ýagdaýa mundan artyk çydap bolmaz, olaň kastyna ymykly çykmak gerek. Bu neresse nireli bolar, kimlerdendir diýip, bir garry kolhozçy sorady. Kimlerdendigini-hä bilmedik weli, öz-ä bijeli gaýlaň adamsy däl bolmaga çemeli diýip, Gandym jogap berdi. Artyk mugallym, Ýarmämmediň atyna münüp raýona bar-da, bu ýagdaý boluşy ýaly, Alyf daga gürrüň ber. Ýarmämmet sizem Şaly agaň üstüne kölege edip, raýondan adam gelýänçä garaşyň. Pahyr nirde jaýlamaly bolsa, raýondan gelen adamlar rugsat berenden soň jaýlarys. Men myhmanymy öýe äkideýin diýip, ertirden bäri ýabyň üstünde aňk bolup oturan Mariýany alyp, Gandym öz öýüne tarap gitdi. Mariýa örän degişgen, göwnaçyk aýal eken. Ol Aýnabat bilenem, Gülnabat bilenem derrew öwrenişipdi. Ýusup bile Ahmedi görüp, bijaý gowy gördi. Ýusup bile Ahmet rus dilini gowy bilmeselerem, Mariýanyň rusça barada berýän gürrüňlerine oňat düşünýärdiler. Warwara ekizlerle öwrenişip, derrew oýnamaga başlady. Gandym myhmanyny sylap, oňa ýörite söwüş etdi. Aýnabat nahar taýýarlady. Şalyny jaýlanlaryndan soň, ikindi nara Gandym Alyýew bilen Artyk mugallym alyp, öz öýüne geldi. Nahar taýýar bolýança Alyýew Mariýa bile gürleşdi. Siz gowusy, biziň raýonymyzda galaýyň, diýip, Alyýew Mariýa Stepanowna ýüzlendi. Men bu ýerde galyp bilmen. Men hökman öz zawodymyza barmalydyryn. Häzir men myhman. Myhmanlyk möhleti gutarar soň, Paweliň mazaryny görmäge maňa kömek ediň. Men eýýäm Aýnabat bile öwrenişdim, çagalar bilen dostlaşdym, diýip, Mariýa tolgunyp jogap berdi. Dogry üç gün dynç alsyn, ertir Ahmediň at çapyşyny görsün, diýip, Gandym Mariýa düşüner ýaly edip rusça sözledi. Bolýa, üç gün dynç alsyn. Men razy. Ýöne Ahmediň at çapyşyny görseňiz, haýran galarsyňyz, diýip, Alyýew o tomaşany özüniňem öň ýekeje gezek görendigini, çapyp barýan ata Ahmediň böküp münşüni, onuň üstünde her hili oýunlar edişini gyzykly edip Mariýa gürrüň berdi. Nahar guýlup başlananda, Durdymyrat bilen Ýarmämmedem geldi. Mariýa bilen salamlaşdylar. Özüniň Gandymyň doganoglandygyny aýdyp, Durdymyrat Mariýa bilen tanyşdy. Siz gelersiňiz diýip öňräkden bäri garaşýardyk. Ertir öz brigadamy äkideýin. Oba tomasyny öwredeýin diýdi. Ýagşy, men razy diýip Mariýa begendi. Nahar iýip başladylar. Ol ganhorlary tanadyňyzmy? diýip, Alyýew Şalyny öldürenleň kimlerdigini biljek bolup Ýarmämmetden sorady. Men ylgap soňky tüpeň atan atlynyň golaýyna bardym. Emma tanar ýaly däl. Telpegini çümre geýipdir weli, oň gözem görnenok. Olaň bary dört atly bolmaly. Şol guýma depäniň üstünde atyny keserdip duran gyr atlam olaň ýolbaşçysy bolmaga çemeli. Obada biriniň maly ýitse-de, şo çümre telpekgilleň işidir diýýärler. Oduna gideniň biri gumda geçip barýan dört sany atlyny görse, çümre telpekgilleri gördüm diýip gürrüň edýär. Olar hakyt ýoluryp ýören galtaman bolmaga çemeli. Olary ýok etmek gerek diýip Ýarmämmet Alyýewe gürrüň berdi. Ýok, olar ýoluryp ýören galtaman däl bolmaga çemeli diýip, Alyýew pikirlendi. Ýol urýan galtaman bolsa olar Şalyny öldürmezdiler. Onuň nämesini aldylar? Atyny aldylarmy ýa puluny aldylarmy? Olary näçe tiz ýok etsek şonça gowy. Men olara bir gezek duşdum diýip, Durdymyrat gürrüňe başlady. Ol duşuk şeýle boldy. Çümre telpekgilleri ýok etmek üçin raýondan otrýad düzüp guma iberilen wagtlary, menem çopanlara iýmit, geýim-gejim eltmek üçin guma gidipdim. Hajalynyň oýam entek uzakdady. Giç öýländir. Günüň howram ýagyrnym ýakyp barýar. Düýäniň üstünde şo-yranyp barşyma, meni uky basyp başlady. Irkilýän, bir haýukdan soň ýene oýanýan. Alagaraňkydaky çaý içip çykyşym, ajygýan, suwsaýan, ylaýta-da çaý syraýan. Bir oýrak, çemenräk ýer tapdym-da düşledim. Erkegiň ýüküni ýazdyryp, owsaryny boýnuna orap goýberdim. Ýükümem çaklaňrak, iki bogdak un, üç-dört kilo gök çaý, gant. Ondan başga-da çopanlara gerekli geýim-gejim. Düýe janawer derrew gök ýanlagy güýmenip başlady. Menem goşlarymy bir çete üýşürdim-de, tüňçäni gaýnatmaga durdum. Tüňçe tiz gaýnady. Bir gysym çaý atyp, birki gezek agdyryp, çaý demini alýança, tüňçäni oduň başyndan aýryp taýýarlap goýdum. Nan, gant çykaryp, bir käse çaý guýdum weli, daşyma iki sany atly aýlandy. Olaň biri maňa, Ýaşuly, goşuň ýanyndan bir tarapa çekil diýip gygyrdy. Görsem, ikisi iki ýerden bäşatar maňa gezäp durlar. Hä, ýigitler, düşüň, çaý içeliň. Baryndan garbanyň, sizem ýadansyňyz diýip, men hajyk-hujuk edip başladym. Aýryl goşuň ýanyndan! diýip, biri haýbatly gygyrdy. Äý, hany gullar, meň-hä bir goş diýer ýaly oňly goşumam ýok diýdim. Gep köpeltmese, çekil tizräk. Ýogsa-da ynha, içiňi tütetdim, diýip, biri tüpeňini ok sürdi. Olaň rejesi geň däl. Derrew ataýjaklar, how! Men ýerimden turup, töweregime göz aýladym. Ha, aňyrda bir depäň üstünde ak telpekli gyratly ýigit atyny keserdip dur. Men goşuň ýanyndan aňyrrak saýlandym. Soň gyratly ýigitden dally isläp, Haw, ýagşy ýigit, men bir geçip barýan ýolagçy. Meň alar ýaly goňly zadymam-a ýok. Meni ýoluma goýberiň-ä diýip ýalbardym. Ol ak telpekli ýigit öz gapdalynda duran gara atla bir zat bir zatlar diýdi. Soň gyratlynyň ýoldaşy arkasyndaky tüpeňiň kemerini kellesiniň üstünden aşyryp eline aldy-da, maňa tarap tutup atdy. Ok şuwlap edil gulagymyň düýbünden geçip gitdi. Özüňe çenelän wagty tüpeňiň niliniň gorkunçdygyny. Men özümi lampa aşak goýberiberdim. Ara ýakynym bolsa, ak telpekli atyny çapdyryp meň goşumyň ýanyna geldi. Goş dörüp duran nökerleriň biri oňa bir käse çaý uzatdy. Ol atyň üstünde oturan ýerinden çaý owurtlady. Oň yzyna düşüp ýören gara atla hem bir käse çaý berdiler. Mahlasy, olar meň goşumdan çaýymy, süýjülemimi alypdyrlar. Gyratly ýigit öz gapdalynda duran gara atla pessewesine bir zat diýdi. Men oň sözlerini eşitmedim. Gyratly maňa, Hä, ýaşuly, päliň azyp, bir ýerde biz hakda diliňi ýaraýsaň, edil ýeriň deşigine girseňem tapyp, janyň jähennem bazaryna ibererin, diýip haýbatly gygyrdy. Indi, şümle telpekgillerden gorkyňy aýdyp bilmän oturyşyňmy, diýip, Ýarmämmet ýylgyrdy. Olaň diýenini etmän gören ýerde aýdyp ýörsüň. Janyňdan ahmal galma, birden jygyllyk bazaryna iberäýmesinler, diýip, Gandymam Durdymyrada degdi. Siziň goýun ýadyňyza düşýär. Iň gowusy olara duşmazlyk, diýip, Durdymyrat uludan demini aldy. Aralarynda Şagullardan adam bolan bolsa, seni tanamaly ahyry. Heý, tananyň bolmadymy? diýip, Gandym sorady. Aramyzam onçakly ýakyn däldi. Ondan soňam telpeklerini şeýle çümre geýipdirler weli, edil burunlaram görnenok. Ýagdaý ýaramaz bolandan soň, tanajak bolup pikir etmäge-de elim degmedi, diýip, Durdymyrat müýnürgedi. Ýoldaş Alyýew, edil obamyzyň gapdalynda, gözümiziň alnynda Şaly pahyry öldürip gitdiler. Sen bize bäşatar almaga kömek et. Biz özümiz çümre telpeklileň ugruna çykaly, diýip, Gandym sekretara ýüzlendi. Alyýew bäşatar almak hakda kömek etmäge söz berip, nahardan soň hoşlaşdy-da, Ýarmämmet bilen çykyp gitdi. Patmanyň iň soňky sözi. Öýe täze, geň myhmanlar geleni üçin ekizler hezil edip oýnadylar. Gyzykly gürrüňler, ertekiler diňlediler. Ýatar wagty bolanda Aýnabat Mariýa bilen gyzyna içki otagdan ýer salyp özi bolsa Gülnabat bile daşky otagda ýatdy. Gandym bile Ýusup daşarda, gapyň agzyndaky sekide ýatmaly boldy. Warwara çyra sönen badyna uka gitdi. Emma Mariýa wagty bile uklap bilmedi. Ol ilkibada Paweliň ýoldaşy Gandymyň hem oň maşgalasynyň gowudygy hakynda pikir etdi. Ekizler nähili oňat oglanlar. Beýle olaň bir-birine meňzeşdigini, haýsy-haýsydygyny enesi-atasy bir bilýärmikä? Mugallymlaryň aýdyşyna görä, ikisem oňat okapdyr. Ýaňy-ýakyn olar komsomola-da kabul edilipdir. Bu ýyl gowy bahalar bilen ýedi ýyllyk gutarypdyrlar. Ekizleri Aşgabatda okuwa ýerleşdirip bolaýsa diýip, Gandymam gaýgy edýär. Men ekizleri äkidip Moskwada öz fabrigimiziň mekdebine salaýyn diýsem, Gandym göwnemezmikä? Ikijigi bir ýerde bolsa, kän ýüreklerem gysasy ýok. Moskwa gidäýseler oňat bilimem alardylar. Oňat hünärem öwrenerdiler. Mariýa ekizler hakda köp pikir etdi. Gandymym, Aýnabadam derrew öwrenişersiň diýýärler welin, bu ýurduň yssysyna çydar ýaly däl diýip, Mariýa gündizki horlananyny ýadyna saldy. Gijesine howa örän gowy, arassa hem ýakymly diýip, o ýerinden turup, penjiräň golaýyna bardy. Daşary ümsümlik. Aý aýdyňda uzakly görünýär. Birdenem gündizki elhenç waka, iki atlynyň öňünden Şalynyň gaçyşy, soň onuň öldürilişi Mariýaň gözüniň öňüne geldi. Derrew ol penjiräň aýnasyny ýapdy-da, öz ýerine geçip gyşardy. Bu wagtlar Ahmet Şagullaryň köne howlusyna hasanaklap barýardy. Aý aýdyň, asmanyň ýüzüne ýaýran ýyldyzlar patrak sepilini ýaly bolup açylypdyr. Ahmediň keýpi kök. Ertir okuwa gitmek aladasy ýok. Oba mekdebiniň aman-sag üstünlik bile gutardy. Güýzüň başynda Aşgabada tehnikuma okuwa gitmeli diýýärler. Kakam okuwa git diýäýse gitmeli bolaryn. Ýöne weli Mele taýy goýup men Aşgabada gidip bilermikäm? Ahmediň bar gaýgysy Mele taýdy. Ahmet Şagullaryň howlusyna bardy. Derweze baglanypdyr. Ahmediň elinde garry seýis üçin alyp barýan bir okara çekdirmesi bilen nany bolmadyk bolsa, beýik howla dyrmaşyp çykyp, galanyň üstünden aşyp içine girerdi. Häzir bolsa, howlynyň gaýra ýüzündäki ýorunjalygyň içi bile aýlanyp gitdi. Ahmet howlynyň gaýraky deşiginden giren badyna, mele gunan ony tanap hokrandy-da, kellesini aşak egip, ýokaryk galdyryp, Ahmedi öz ýanyna çagyrdy. Sakaryň çagyrýanyna Ahmet düşünip, oňa Häzir diýdi-de, salam berip seýsiň ýanyna bardy. Seýis aga, ýeke özüň oturmaga ýüregiň gysanokmy? diýip, okarany nanyň öňünde goýdy. Ýylyjagy bilen iý. Seýis agaň ýekelik bile öwrenişendir, oglum. Weý, azara galyp getirmeseň bolmaýamy diýip, Seýis çekdirmeden iýmäge durdy. Ýaşyň uzak bolsun, oglum. Eliň ýüzüň dert görmesin. Sakar hokranyp, Ahmede tarap dyzap, kelleksiniň bagynyň gutarýan ýerine çenli gelip, soňam gazygynyň daşyna aýlandy. Ahmet baryp Sakar, Sakarym diýip, oň ýüzüni, boýnuny sypalady. Onuň gazygyna geýdirilen püri iren dessäni alyp çözüşdirdi-de, garry baýtalyň agalyny seçeläp atdy. Sakar üçin kiçijik edilip, ýörite buglan bir desse ýorunjany alyp, onuň gazygyna geýdirdi. Ahmet köne tamjagaza girip, öz düşegini çykardy-da, seýsiň gapdalyna takyrjak ýere ýazdy. Öz ýerine geçip gyşardy. Seýisem nahar iýip, öz ýerine geçip gyşardy. Şagulynyň, Pirgulynyň atlaryny men görüpdim. Bu howla gelin gidende kerwen saraýdy diýip, garry seýis öz-özünden gürrüň edip başlady. Dünýä üýtgedi. Olar Arkaçdaky mülklerini taşlap, guma göçdüler. Howly gugaryp galdy. Bolsa-da zabun adamlardy. Düzde daýhanlaryň, çölde çopanlaryň söwda ýollarynda hyzmatkärligiň hakyny bermän köp pahyry jüwlendirendirler. Köp hossarsyz garybyň ýoguna çykandyrlar. Köp gözýaşa galandyrlar. Bulary şo gözýaşlar tutdy. Seýis entek daň atmaka Ahmet turuzdy. Oglum, turaweri diýeninden Ahmet zöwwe ýerinden galdy. Atyň taýýar, mün-de gidiber. Öňňä aýagy ýeten Ahmet gulanyň üstünde goňkardy. Ýuwaşjadan derwezä tarap ugrady. Seýis baryp derwezäni açyp berdi. Garry seýsiň yzdan Tüweleme, bolubilýä oglum. Gulanyň uly at çykypdyr. Saglyk bolsa Şagulyň toýunda uly atlar bile goşarys diýip, aýdan sözlerini Ahmet çalaja eşitdi. Ahmet oba köçesi bilen mele gunany sürüp, gaýrap guma tarap barýar. Obadan mazaly saýlandy. Demir ýoldanam geçdi. Indi inçejik ýol bilen aýlanyp gidip barýar. Şehitli tümmegiň deňine bardy. Allaberdiniň mazary oňly görnenok. Bu gün hemişekilerden irräk çykypdyryn diýip, Ahmet özbaşyna hümürdedi. Töwerek çolalyp, dünýe ümsümlik, guşlaryň dürli owazy hem entek eşidilenok. Beýle ümsümlik bir hili tukatlygy, howplulygy aňladyp, ýüregiňe gorky salýar. Gumuň gyrasynyň gaýmasy ýaly uzak giden sary syzalyk bu wagt garamtyl görünýärdi. Mele gunanyň toýnagy çägeleri dürtgüçläp ugrady. Gumuň üstünde gök salyp oturan topbak serinler garalyp görünýär. Ahmet Guýmadepäniň üstüne mazaly barandan soň, gunanyň üstünden böküp düşdi-de, onuň eýerini aýryp, başyna goýberdi. Gunan depäniň üstünde öwrüm berip aýlandy-da derrew ýatyp agynamaga başlady. Demirgazyk-gündogar ýuwaşrak gyzarsa-da, töwerek entek garaňkydy. Gunanyň agynaýşyna tomaşa edip, seredip duran Ahmediň göz gyýtagyna, gapdalyndaky tümmegiň üstünde bir gymyldy giren ýaly boldy. Ahmet tisginip o tarapa seretdi. Hiç zat ýok. Gözümedir, göwnümimkä diýip, töweregine göz aýlady. Birden jynssyz tüpeň sesi çykdy. Ok jyzlap Ahmediň edil duşundan geçdi. Mele gunan aýaklaryny ýygryp tarsa galdy. Ahmet böküp onuň gerşine münende tüpeň ýene atyldy. Bu gezek ok gaty golaý geçen bolmaga çemeli. Ahmediň tirseginiň ýokary ýany ýalanan ýaly boldy. Gunanam gaty gorkan bolarly. Guýmadepeden aşak aýagallygyna inip düze düşende, ýaňky tüpeň ýene atyldy, emma ok uzakdan şaglap geçdi. Edil gumuň etegini gyýalap, Ahmediň öňünden ýene bir atly çykdy. Mele gunan öňüni aldyrman arany açyp başlady. Olam atyny az salym çapyp, gunanyň öňüni alyp bilmejegine gözüni ýetirip, bir gezek atdy. Onuňam atan oky uzakdan şuwlap geçdi. Şehitli tümmegiň deňesinden geçenden soň, Ahmet gaňrylyp seretse, ol atly kowalamasyny bes edip, yzyna gumuň etegine tarap atyny sowup barýardy. Ahmet ony görüp, gunanyň başyny biraz çekdi. Ahmet arkaýynlanyp, ol atla syn etdi. Guýmadepäniň gapdalyndanam bir atly çykyp, ýaňky atla goşulyp, gündogara tarap gitdi. Olaň öňünde, gündogaryň gyzyl gümmeziniň arasynda-da iki sany atlynyň çala salgym atyp duranyny Ahmet gördi. Dört atly. Sümre telpekdiler. Men atyp, ununy almak maksady bile gelen bolsalar gerek diýip, Ahmet çen etdi. Jahan ýagtylýardy. Sümre telpeklileriň dördüsem goşulyp, aňryk gidip guma siňdiler. Ahmet indi mele gunany ýöredip barýardy. Sakarym, sag bol. Meni ölümden gutardyň, diýip, Ahmet atyň ýalyny sypalady. Men atyň eýerini taşlap oba barsam, garry seýis maňa näme diýer diýip, Ahmet pikirlendi. Demir ýola ýetmän Sakaryň başyny çekip, bir meýdan durdy. Soň gunanyň başyny öwrüp, göni yzyna, guma tarap loňkuldap ugrady. Ahmediň gözi töweregindedi. Gum tarapda atly görünok. Jahan mazaly ýagtylanda, Ahmet Guýmadepäniň üstüne çykyp, gunany eýerläp yzyna gaýtdy. Ahmet demir ýoldan oba tarap geçenden soň, sag tirseginiň ýokary ýanynyň jyzlap agyrýanyny duýdy. Öwrülip seretse, gözi gana düşdi. Ol geň görüp tirsegini gözüniň golaýyna getirip seretdi. Hamynyň ýüzi ganjaryp doňup dur. Ýeri, biri göräýse, Ho, ýigit, sag goluňdaky ýaraň näme diýse näme jogap berjek? Ýaňky çümre telpekgilleriň oky degendir. Hiç kim görmäkä bu gany ýuwup aýraýyn. Ahmet Tutlygala obasynyň egri-bugry köçesinden barýarka gün dogupdy. Obanyň gür ýerine ýetip-ýetmänkä atdan düşdi-de, ýabyň gyrasyna baryp, köýneginiň ganyny ýuwup, güne serdi. Soňam çignindäki gyzyl çyzyk dikilen ýaly bolup doňan ganlary ýuwdy. Ok onuň hamyny sypsyryp geçen eken. Golunda agyry ýok, ýöne okuň sypsyryp geçen ýeri jyzlap agyrýardy. Ol köýnegini geýip atlandy-da öýe tarap ugrady. Men sümre telpeklilere duşanymy Seýise-de, kakama-da duýdurmaýyn. Eger olar meniň tüpeňlenenimi biläýseler, soň şöwribermezler. Iň bärkisi men bi işi Ýusuba-da aýtmaýyn, olam kakama eşitdirer diýip Ahmet pikirlendi. Seýis edil derwezäniň gapdalynda Ahmedi garşy aldy. Gunana ýakyndan syn etse, Seýis onuň çapylanyny aňar öýdüp, Ahmet onuň ýanynda eglenmän, şo gaty sürüşine Sakaryň ýatagyna bardy-da, derrew eýerini aýryp, keçe bilen basyrdy. Ahmediň ýagdaýyndan bihabar Seýis onuň golaýyna gelip, Oglum, ýaňyja kakaň gelip gitdi. Maňa nahardyr nanam getirdi. Meň ýanymda azajyk oturandan soň, Şu gün Ahmet ikiňiz mele gunany çapyp beriň diýdi. Raýkomyň sekretary ýene moskwaly myhman tomaşa etjek. Ahmet atyň üstünde edýän oýunlaryny görkezsin, oň üçin gyralaşany öýde goýup işe pyýada gidýän diýdi. Gaty gowy, gunany çapyp görkezmeli bolsa, görkezäýer Seýis aga. Haçanrak çapmalyka? Oglum, çaý iç, çörek iý-de geliber. Gün guşluk galanda baýra baryberiň diýip kakaň tabşyryp gitdi. Bolýa Seýis aga, men tiz gelerin diýip Ahmet çykyp gitdi. Gandym başlygam Ýarmämmedem, Durdymyradam Artyk mugallymam bu gün irden raýona gitmeli boldy. Alyýew olaryň dilegini bitiripdir. Olara ýaragam, okam bermeli edilipdir. Ýöne welin her haýsy özüne berlen ýaragydyr okuny özi gol çekip almaly bolupdyr. Her haýsy bir täzeje bäşatar alyp, olaryň dördüsem giç ýöränler gaýdyp geldiler. Öýlerine golaý gelenlerinde Gandym, Artyk, naharyňy edinip bolanyňdan soň, şol baýryň üstündäki oglanlar bilen atyşyk geçirýän ýeriňe nyşana kagyz alyp bar. Nyşana atyp tüpeňlemimizi barlalyň diýdi. Onda bizem tüpeňlemimizi alyp barmalymy diýip Ýarmämmet sorady. Hökman baryň. Bäşatar atmagy öwreniň. Ýöne sen ilki bilen üçünji brigadanyň işleýän ýerine bar-da, Patmany öýüne iber. Oň bilen meň gürrüňim bar. Soň naharyňy iý-de, tüpeňiňi alyp baýra baryber. Men-ä okumy biderek ýere zaýalajak däl, diýip, Durdymyrat okuny gysganýanyny aýtdy. Hany ýör, ýolda gürleşeris, diýip, Gandym Durdymyrat bilen öýe tarap sowuldy. Bir salym seslerini çykarman ýörediler. Ugursyz gürrüň edýäň, diýip, Gandym käýindi. Sen bäşatar atyp gördüňmi? Ýok, ýöne hemme tüpeň bir tüpeňdir. Men aw tüpeňi bilen guşuň gözünden urup bilýän, diýip, Durdymyrat jogap berdi. Öwünme. Sen tüpeňi Ýusupça-da, Ahmetçe-de atyp bileňok. Dogry, olaram gowy atýarlar. Jysmy olar sendenem has gowy atýarlar. Sebäbi her gün diýen ýaly nyşana atyşyp oýnap ýörler, halys türgenleşipdirler. Ahmed-ä goýaý, edil çapyp barýan atyň üstünde-de atyp ýör diýip, Ahmediň at üstünde nyşana urşuny Durdymyrat geň görüp gürrüň berdi. Seň aýdýanyň dogry, tüpeňi köpräk oýnamaly, eliňi öwrenişdirmeli. Men uruşlara gatnaşyp tüpeňi örän kän oýnadym. O wagtlar gowy atýadym. Indi elim çykypdyr. Menem öňkimçe atyp bilemok, diýip, Gandym çyny bilen gürrüň berdi. Okumyz gutarsa, ýene ok diläp alarys, ýöne biderek atmasak bolýa. Gandym bile Durdymyrat jedelleşip öýlerine gelenlerini duýman galdylar. Hersi öz öýüne sowuldy. Öýde nahar taýýaram bolsa ekizler hiç zat iýmän, kakalarynyň gelerine garaşyp oturan ekenler. Gandym gelen badyna Aýnabat nahar goýdy. Gandym ekizler bilen, Aýnabat-da, Mariýa-da hersi öz gyzy bilen nahar iýdiler. Nahardan soň Gandym, Ýusup, Ahmet, häzir mekdebe baryp, Artyk mugallyma kömekleşiň. Baýyrda nyşana tüpeň atjak. Baryp, nyşanalary asyň diýdi. Täze bäşatary guwanç bile görüp duran Ahmet, Kaka, bi täze tüpeňi bize-de atdyrarmysyňyz diýip sorady. Siz mekdepden jysmygy hem okuwyly alyp baryň. Onam atarys. Eger jysmygy gowy atsaňyz, bäşataram atdyraryn, diýdi. Ekizler begenip mekdebe gitdiler. Gandym bolsa Şagulynyň köne howlusyna tarap ugrady. Şagulynyň köne howlusy kän zatlary Gandymyň ýadyna saldy. Bu ýerde köp wagtlap hyzmat edişi, azajyk salym kerwenbaşy bolşy, Aýnabat bilen öwrenişişi, iň soňunda-da bu howludan yzyna it salnyp kowluşy onuň gözüniň öňünden geçdi. Howlyň içi gum-gukluk. Her ýerräkde ýandakmy, selmemi, göýülmi gök salyp otyr. Şagulynyň myhmanhanasy, palçykdan salnan köneje kiçijik jaý howlynyň ileri çetinde haşal otlaryň arasynda ýegşerip otyr. Bu jaýy Hywadan gelen iki sany talaban salypdy. Çyzgaran baraklaryny dyzyndan ýokary geçirip, bu tamy salan iki sany gartmaç hyzmatkäriň palçyk depeläp durany ýadyna düşdi. Kiçijik gapyny açdy-da salam berip, Gandym içerik girdi. Patmanyň salam alyp saglyk-amanlyk soraşýan sesini eşitdi. Bir salymdan içeriniň garaňkysy bilen Gandymyň gözi öwrenişdi. Patma burunlugrak-da garaýagyz aýal. Owadan gara gözleri ýiti sagdyn garaýyşly. Gyrawlan ýaly çalaran irimtik zülpleri iki durgunda towlanyşyp dur. Gandym geçip ýere ýazylan köneje kilimiň üstünde oturdy. Jaýyň bir burçunda reňki gidip, demirleri soýulan sandygyň üstüne ýük rejelenip galdyrylypdyr. Myhmanhananyň ilerik açylýan, adam zordan sümäýjek kiçijik penjiresi içerik ýagty salýar. Penjiräniň aňyrsy Şagulynyň ullakan üzümli haýady. Jaýyň diwarlary tüssäniň derdinden garalypdyr. Tamyň çüňkünde ullakan ot ýanra ýazylypdyr. Onuň tüsse çekeri giň bolmaga çemeli, uzyn güberçek bolup bärden bildirip dur. Ot ýanara gözi düşen Gandym, Patma, Patma ýeňňe! Hum. Ot ýanara gözi düşen Gandym, Patma ýeňňe! Näme, bu haryňyzyň tüsse çekeri bitäýipmi? Diwarlaryňyz ýaman gara görünýär-ä diýip sorady. Gandym jan, oňat odun ýaksam tüssesi çekiler. Biz öl ýandak ýakýas. Çygar ýandagyň tüssesini turba-da çekmez diýip Patma jogap berdi. Gandym içerik girip oturan badyna Patmaň gyzy Güljahan çopan tüňçesini alyp daş çykdy. Patma ýeňňe, meň size bir soragym bar diýip Gandym gürrüňe başlady. Gandym jan aýdyň soragyňyz bar bolsa. Allaberdi neresse ölmeziniň öň ýanynda näme iş edýärdi? Gandym jan, bilmedim-de. Şaguly näme iş buýursa, ony edýärdi. Batmeňňi ýadyňa saljak boluň. O gijelerine Şagulyň ýumşuna atly gidýärmidi? Düzdi, Gandym jan, düzdi. Gijelerine atly giderdi, daňdan ýene öwrülip gelerdi. Pul gazanyşy nähilidi? Gije işläni üçin Şagül oňa ýagyş töleýärdi. Allowjan o wagtlar maňa-da bir köýnek alyp berdi. Şagulynyň Allowjana buýurýan gijeki işi ýaman işdi. Bir gün daňdan geleninde Allowjan gaharlydy. Ol meniň işim däl, beýle işe men gitmen diýip, köp käýindi. Allaberdi, Oglum, git diýip, Şagül oňa ýalbardy. Allowjan gitmedi. Oglum, ýene bir gezek, iň soňky gezek git. Soň saňa git diýmäýin. Başga adam taparyn. Ýene ýekeje gezek gidip ber diýip, Şagül köp ýalbardy. Allowjan gaty närazy bolup gitdi, gaýdyp-da gelmedi. Patma gözlerinden boýur-boýur akýan ýaşlaryny kirli gyňajynyň çowy bilen süpürdi. Gandym Güljahanyň getiren çaýyny käsä guýup, gaýgyly pikire batdy. Bir käse çaý owurtlady-da, Pat meňňe bagyşlaň. Men siziň derdiňizi gozgadym diýip, ötünç sorap çykyp gitdi. Bu wagtlar Tutlygala obasynyň ilersindäki baýryň üstünde uly taýýarlyk gidýärdi. Ýusup bilen Ahmet mekdebi gutaran klasdaş deň-duşlary bilen Artyk mugallymyň görkezişi ýaly edip, baýryň kert ýüzünde hatar-hatar edip kagyz nyşanlaryny berkidýärdiler. Garry seýis bärräkde mele gunan bilen deňje ädip, onuň agzyna bede baldagyny tutuberip, hemişeki at darydyp ýol eden uly aýlawynda gezdirip ýördi. Garry baýtal bilen gyralaşa has bärde, akar ýabyň boýunda çaýra güýmenýärdi. Gandym bärden baranda suwuň boýundaky gaby söwüdiň saýasynda Mariýa, Aýnabat öz gyzlary bilen bir zada güýmenýärdiler. Olaryň gapdalynda Durdymyrat bilen Ýarmämmet täzeje tüpeňlerine guwanyp, halta düşegiň üstünde otyrdylar. Gandymy gören badyna Artyk öz okuwçylaryny alyp geldi-de, Gandym aga, nyşanalar taýýar diýdi. Ýörüň onda. Alif gelýänçä biz tüpeňlemmizi atyp göreliň diýip Gandym çep aýagyny çalarak ýempe ädip basdy-da öňe düşüp gitdi. Oglanlaram olaň yzyna düşdi. Atyşhana gelip durdular. Tüpeňi nähili tutmalydygyny, Nähili nyşana almalydygyny Gandym esli wagt olara öwretdi. Iň soňunda bolsa, uludan dem alyp, soňam demiňizi goýbermeli-de, meň öwredişim ýaly nyşana atmaly diýdi. Gandym tüpeň atylýan ýere baryp ýatdy. Nyşana çala görünýär. Ol edil öz öwredişi ýaly howany demine pugta sordy. Ýarmämmet dagy üns bile seredýärdiler. Gandym demini goýberip, soň dem alman tüpeňi çenäp, howlukman atdy. Oglanlar ylgaşyp nyşanany getirmäge giden wagtlaryna Durdymyrat pyňkyryp güldi. Nämä gülýäň? diýip, Gandym ýylgyrdy. Durdymyrat beter gülýär. Ýarmämmet bilen Artygam güldi. Durdymyrat gülkiniň arasynda zordan, Bize bir sagatlap tüpeň atmasyny öwretdi. Özüniň atan oky degmedik bolsa diýip, ýene gülmäge başlady. Meň atan okum hökman nyşana degendir diýip, Gandym gaty ynamly aýtdy. Onýança-da Ýusup nyşanany getirip kakasyna berdi. Nyşanany Artyk mugallymyň özi ýasapdyr. Ol üç tegelekden ybarat bolup, ortaky, araky hem iň daşky tegelek. Gandymyň atan oky araky tegelegiň garasyndan geçipdir. Gowy atyp bilmändirin. Bäşataryň mäşesini birden gysdym. Ony birden gysanymda niliň ujy azajyk gyşarypdyr. Hany indi siz atyň. Emma mäşäni birden gysman, ýuwaş-ýuwaşdan endigan gysyň. Meň eden ýalňyşymy gaýtalamaň diýip Gandym olara tabşyrdy. Artyk ýanyny ýere beren badyna tüpeňi köp çenäp durman dessine atdy. Onuň yz ýanyndan Ýarmämmet atdy. Uzak wagt çenäp, iň soňundan Durdymyrat atdy. Beýle köp çenemeli däl. Ýeri seň ol atanyň nyşana bolman, çümre telpekgilleriň biri bolaýsa nätjek diýip, Gandym sorady. Haçan Durdymyrat atarka diýip garaşyp durmaz. Ol öňürtilär-de özüňi serreldip goýberer. Oglanlar nyşanalary getirdiler. Artygyňam Ýarmämmediňem oky daşky aýlawa degipdir. Durdymyradyň oky-ha nyşana-da degmändir. Atyşymyzyň ugry ýok. Bizden okuwçylar Ýusubam Ahmedem, Amandyr Gurbanam gowy atýar diýip Artyk mugallym zeýrendi. Kaka seret, ho gelýän Alyýew öýdýän diýip Ýusup habar berdi. Duranlaryň hemmesi birden seretdiler. Alyýew, Mariýa, Aýnabat dagy gelýär. Olaň gapdaly bilen üç sany gyz gelýär. O gyzlaň biri Güljahan diýip Ahmet ony derrew tanady. Yzdan Patma-da gelýär diýip Ýusup Patma tarap elini uzatdy. Ýusup bilen Ahmedi Artyk çete çagyrdy. At çapjak aýlaw ýoluňyzyň ugrunda hemişeki ýaly edip, men Gurban daga nyşana dikdireýin. Ýusup sen gyz alaşany, Ahmet senem mele gunany çapyň. Edil adamlaň deňesine geleňizde özüňiz bilýäňiz, emma ahmal bolup ýykylaýmaň, berk oturyň. Adamlaň deňesinden geçen badyňyza, öňüňizden nyşana çykyp başlar. Howlukman atyň, bizi masgara edäýmäň. Okuňyzy el ýüzünde goýuň. Ikinji nyşana ýetýänçäňiz tüpeňiňizi dolduryp ýetişiň, düşüniklimi? Düşünikli ýoldaş mugallym. Düşünikli welin, nyşanany edil atyň öňüne tarap bakdyryp kakdyraweriň diýip Ahmet haýyş etdi. Ýusup bile Ahmet atlara tarap ylgap gitdiler. Hemmeleň gözi ol ikisindedi. Artyk mugallym iki sany kiçi kalibrli tüpeňi hiç kime görkezmän ekizleň ýanyna alyp bardy. Olaň münjek atlarynyň eýeriniň gaşyndan o ýaraglary gysgajyk edip asdy. Her haýsysyna ok berdi-de, almasy aňsat bolar ýaly edip el ýüzünde goýuň diýip tabşyryp yzyna gaýtdy. Bu wagtlar edil ikindi arady. Häzirki tomaşa mekdebiň okuwçylary bilen ýakynda işleşip ýören kolhozçylar toplandy. Adamlar ozal at gezdirilen, daradylan ýoluň ileri gyrasynda, baýryň üstünde oturdylar. Aýnabat bilen Gandymyň gapdalynda Mariýa bilen gyz oturdy. Edil Mariýanyň gapdalyna Patma gelende, bir daýaw garaýagyzdan owadan, orta ýaşan berdaşly aýala ol höwes bile syn etdi. Öz ýanyndan oňa ýer berdi. Patmanyň gyzy Güljahan gelip, ejesiniň gapdalynda oturanda, Mariýa ejesine çalym edýän ol owadan gyzy görüp, Gandyma tarap süýşdi-de, öz ýanyndan oňa-da ýer berdi. Onuň juw gara saçlaryny höwes bile synlap, Krasawitsa maýa diýip, Mariýa o dogumly gyzy gujaklady. Daýaw mele gunan aýaklaryny ýeňil basyp bökjekläp, adamlaň öňünden oýnaklap geçip ugranda, oturanlaň bary hyrydar gözi bile oňa seredýärdi. Oň üstünde oturan uzyn boýly ýaş Ahmet özüniň gara ädigi, inçemik dyzy bilen atyň bilini gysyp eýere agram salman ykjam otyrdy. Ahmediň geýşi ýaly gara ädik, gara balak, ak köýnek geýen, özem doganyna örän meňzeş Ýusup, boýnuny dik tutup barýan daýaw gyz alyşganyň üstünde edil geçuguşy ýaly bolup görünýärdi. Höwes bilen garaýan märekäniň öňünden atlylar günbatara tarap geçip gitdiler. Märekäniň gözüne kiçijik görünýän, uzakda duran garry seýsiň gapdalyndan geçip, atlylar yzyna öwrüldiler. Seýis olary kän deňlejek bolup azara galman, galdyrylgy duran sag elini batly ýatyranda, atlylaryň ikisem deň goşulyşyp gaýtdylar. Mele gunan örän tiz öňe saýlandy. Märekäniň deňine golaý gelende ol has öňdedi. Aýnabat usul bilen töweregine seretdi. Görse, ähli märekäniň gözi Ýusup bile Ahmetdedi. Begenjinden enäniň gözlerine ýaş aýlandy. Ahmet iki budy bilen mele gunanyň göwresini berk gysyp, kiş, kiş diýip, öňe tarap ýapyrylyp gelýärdi. Tomaşaçylaryň gabadyna ýetip gelýärkä birden Ahmet guş ýaly uçup gelýän atyň üstünden serrelip arkan gaýtdy. Gül ýaly ýaş ýigit, ok ýaly çapyp barýan gunanyň gapdalyndan asyl-asyl bolup sallanyp barýar. Waý, balam! diýip, Aýnabat jynssyz gygyrdy. Gandym ýerinden zöwwe galdy-da, öňe tarap agsaklap ylgady. Güljahan Mariýany gujaklady. Tomaşaçylaryň bary zowzanaklaşyp dik durdular. Mariýa-da, Aýnabadam Gandymyň yzyndan ylgadylar. Märekäniň deňinden geçip ugran Ahmet ýygrylyp, usullyk bilen eýeriň gaşyna elini ýetirdi-de, derrew ýene atlandy. Atyň üstünde oglunyň oýun edýänine düşünen Gandym doňup galdy. Aýnabat, Mariýa gyzlar halkyň öňüne geçip oturdylar. Aýnabadyň endamynda galpyldy, dilinde çagalarynyň ady gaýtalanyp durdy. Ahmet eýeri berkidilen tüpeňini sag eline alyp, öňünden örän çalt golaýlap gelýän nyşana tüpeň atdy. Soň derrew jübüsindäki oky alyp, tüpeňini doldurdy-da, ikinji nyşana atdy. Ine, süýnüp gelýän daýaw gyralaşa, märekäň deňine golaýlaşyp başlanda onuň üstündäki Ýusup birden gaýtdy. Tomaşaçylar ikinji gezek ah çekip ýerinden galdylar. Dogrudanam gül ýaly ýaş ýigit gyz alaşanyň gapdalyndan başaşak asylyp barýar. Adamlaň deňinden geçip başlanda olam edil Ahmet ýaly ýygrylyp eýer atlandy-da, tüpeňi alyp nyşana atdy. Märeke özüni dürsäp, el çarpmaga başlady. Dört nyşana tüpeň atanlaryndan soň, ilki Ahmet, soňam Ýusup atlaryny yza öwrüp, märekä tarap gaýtdylar. Ekizleň ikisem çapyp gelýän atyň üstünden böküp aýaklaryny ýere tarpa urup ýene ata mündüler. Soň ikisem atyň üstünde arkan ýatdylar. Tomaşaçylaryň deňinde bady gowşan gunanyň üstünden ylgawyna düşüp Ahmet märekä tarap sowlanda, ilki Gandym oňa tarap agsaklap ylgady. Soňam Aýnabatdyr Mariýa dagy ylgadylar. Kakasam, ejesem Ahmedi gujakladylar. Mariýa baryp Ahmedi ogşady. Onuň yz ýanyndan Ýusup atdan böküp ylgady. Onam gujakladylar. Alyýew orta çykdy. Adamlar, galmagaly biraz goýuň. Kolhoz bi jigitlere baýrak berende-de garyp düşmezdi. Zyýany ýok. Meň goşa tüpeňim bar. 50 sany oky bar. Men ony Ahmede baýrak berýän. Ertir gowşuraryn. Durdymyrat, Men ähli oky bilen öz goşamy Ýusuba beräýeýin diýdi. Märekäniň arasyndan gysylyp geçip. Garry seýis geldi-de, ekizleň ikisinem gujaklady. Onuň soluksy gözlerinde düwme-düwme ýaş göründi. Gün ýaşyp, baýryň üstünden märeke dag aşyp ugranda, Aliýew Gandyma ýüzlendi. Kolhozyň umumy ýygnagyny geljek ýekşenbe agşamyna goý. Bir adamy Şagullara ýolla. Goý, Şaguly garyndaşlary bilen ýygnaga gelsin. Ertirki otly bilen ýokardanam adam gelýär. Senem Mariýany alyp, şol otla ýetiş. Mariýanyň adamsynyň mazaryna gidýäs. Gyzylarbada habar edildi. Mazaryň üstünde ýadygärlik goýuldy. O ýerde uly miting bolar. Mariýany gyzy bile äkidersiň. Ýarmämmede meň özüm aýtdym, olam gider. Kolhozyň işini Durdymyrada tabşyr. Bary düşüniklimi? Düşünikli. Onda rugsat bolsa men gaýtdym, diýip, Aliýew Mariýa hem beýlekiler bilen hoşlaşyp ugranda, Gandym, Men seni ugradaýyn, diýip, agsaklap, Aliýewiň gapdalyna bardy. Märekeden biraz saýlanylan soň, Ýoldaş Aliýew, bu gün Patma bile sözleşdim, diýip, ol Patma bile eden gürrüňlerini birin-birin aýtdy. Diýmek, Allaberdi polkdan Şaguly üçin ok daşaýan eken, diýip, Aliýew sorady. Hä, şeýle bolup çykýar. Allaberdi özüniň ata ýükläp gelen zadynyň okdugyny bilenden soň, görene gürrüň berip, jenaýatyň üstüni açar öýdüp Şaguly o neressäni öldürendir. Şeýlemi? diýip, Alekseý ýene sorady. Hä, şeýle bolup çykýar, diýip, Gandym ýene bir diýenini gaýtalady. Bir salym seslerini çykarman ýörediler. Bu gün gijara Şagulynyň howlusyndan Şammynyň çykyp barýanyny Durdymyrat görüpdir. Haýsy Şammy? Ha, çaýhanada aýdym aýdan Şammy. O näme üçin Şagulyň howlusyna bardyka diýip, Alyýew pikirlendi. Patmaň ýanyna baran bolaýmasa? diýip, Gandym pikire batdy. Ýene bir salym ýörediler. Durdular. Aýrylyşjak bolanda Alyýew, Soň Patmany gördüňmi? Seniň Allaberdi hakda eden gürrüňleriňi ol Şamma aýdypmy? diýip sorady. Ýok, wagt bolmady. At çapyşyga gaýtmaly boldum. Ýagşy, sag bol. Ertir gel, gyzlarymyza gitmeli. Soň geleniňden soň Patmany gör-de, Şammy bilen näme gürrüň edenlerini bil. Hoş, sag bol, diýip, Alyýew atyna münüp, raýona gitdi. Ak kümmet oýundaky obanyň üstüne suw sepilen ýaly ümsümlikdi. Şagulynyň myhman jaýynda oturanlaram birbada dymdy. Uzak durup bilmän, dymyşlygy Pirguly bozdy-da ýene öňki jedeli gozgady. Şaguly kaka, sen Gandymyň öňki çakylygyna baryp, zordan sypaýdym diýip özüň gürrüň berdiň. Indem hemmämiz toparlanyşyp kolhoz ýygnagyna gideliň diýýärsiň. Biz-ä düşünýän däldiris. Sen biziň barymyzy gapjatjak bolýaňmy? Biz olaň gözüne etmişli adamlar bolup görünýäs. Olar bizi kolhoza almazlar. O tarapdan ýas-ýanyň ýerde bolaýsyn. Kolhoza alarys diýip, biziň ählimizi birden tutjak bolýarlar. Olar duzak gurýarlar. Biz ýygnak diýip barsak, däne agyzan torgaý ýaly ählimiz duzaga düşeris. Şaguly gaty aladaly dymyp, Pirgulyň sözüni diňleýänini ýa diňlemeýänini bildirmän, ýüzüni agras sallap otyr. Pirguly ras aýdýar, diýip, Kasym işan oň sözüni makullady. Şanazar agasynyň geplärine garaşyp, sesini çykarman oňa çiňerilýärdi. Garaňkyrak gapdalda ak telpegini maňlaýragyna çümre geýip, saryýagyz myhman ýassyga tirsegini berip, bulaň gürrüňine gulak asyp gyşarypdyr. Ony diňe Şagül gowy tanaýar. Şanazar ony oňat tanaýanam bolsa häzir il gözüne tanamadyksyraýar. Häzir olar aljyraňňy. Obada kolhoz ýolbaşçylary biziň tanyş adamlarymyz. Hemmesi seniň düýnki hyzmatkärleň. Olar elinden zat geljek adamlar däl, özleriniňem toňkotardan başga ýaraglary ýok. Biziň bolsa ýaragymyz gurgun. Atlanaga-da barymyz birden çozsak, olaň ählisini bir gijede pürreläp, kolhoz dargadyp bileris, diýip, Pirguly agzyny köpürjikledip, gürrüňini dowam etdi. Saryýagyz adam dikeldi. Pirgulyň sözlerini makullap başyny atdy. Kolhoz az. Ýaragly köp adam çozdy. Raýon dargady. Oratdy goşuldy. Men ýarag tapýar. Soň siz köp adam çozar diýip, her sözüň üstünde durup pikirlenip sözledi. Adamlar dymdylar. Belki olar ýaňky saryýagyz myhmanyň aýdanlaryny öz pikirlerinde jemleýändirler. Ak telpek ras aýdýar, diýip, Kasym işan onuň sözüni tassyklady. Ak telpek dogry aýdýar. Biz şu güýçli atlarymyz, ýaraglarymyz bilen toparlanyşyp ýeňsek, kolhoz nämejik, raýony dyryp-syryk ederis. Soň biziň owazamyz gol aşar. Bize Oratdam goşular, ýene Oratdy ýalylaram goşular. Obalarda ikiöwrümli bolup ýörenlerem, her hili etmişlilerem, gaçgak-tezgeklerem, edermen ogry-jümürlerem bize goşular, diýip, Pirguly ak telpek myhmanyň pikirini jemläp çykdy. Ak telpek baş atyp, Pirgulyň sözlerini tassyklady. Iň soňunda-da, Şagül kaka, Eger sen bi işden boýun gaçyrsaň, oglanlary yzyma tirkäp, özüm meýdana çykaryn diýip, Pirguly sözüni jemledi. Pirgulyň soňky pikiri bilen saryýagyz ak telpekli adam razy bolmady. Ol başyny ýaýkady. Ýok, sen ýok. Şaguly bar, abraý bar. Köp adam geler diýip, ýene başyny ýaýkady. Men gider, Jüneýit han ýanyna barar. Bile urar, sen urar, ol urar, bile urar diýip, öz pikirini patdy-putdy zordan düşündirdi. Kasym işan ol adamyň türkmen däldigini bileli içinden käpir diýip, ak telpege gaharly çiňerilýärdi. Onuň sag çikgesinde ýara yzlaryny gördi. Pikirlendi, gözüni tegeledi. Soň onuň pikiri bilen razylaşyp, gözlerini yzly-yzyna gyrpyldatdy. Ak telpek ras aýdýar. Şaguly baýy Kesarkaçda tanamaýan ýok. Ol din gylyjyny galgadyp öňe çyksa, uly il oň daşyna toplanar. Jüneýit han meselesinem dogry aýdýar, dilleşibräk, her haýsyňyz bir tarapdan deň çozsaňyz, belki, uly iş bitirersiňiz. Şaguly baý soňabaka köp pikirlendi. Iň soňunda-da onuň gelen netijesi aç-açan uruş gurman, özüni hiç kime tanatman, özüne sütem edip ähli baýlygyny elinden alan duşmanlaryny, kolhoz aktiwlerini bir gijede ýok edip öz kiçi aýalydyr Işangulyny alyp dagdan aşmakdy. Ozal iki adamy ýok edeniň bilen kolhoz dagamaz diýip pikir edýärdi. Häzir onuň pikiri bütinleý üýtgedi. Ylaýta-da ak telpekli adamyň aýdan sözleri oň göwnüni göterdi. Ak telpekli bilen Kasym işanyň öwgüsi onuň başyny aýlady. Meň ýanymda Pirguly dagy pişikçe-de ýokdur. Ony ýeke öz obasynda tanaýarlar. Ikinji oba barsaň, ony birlän-ikilän adam tanar. Üçünji oba barsaň, ony tananam tapylmaz. Emma meni weli bu jelegaýlarda tanamaýan barmy? Öz adamlam bile çyksam, bir gijede kolhozam, raýonam dagy edip bilerin. Bir owazam göterilse, soň ýaran tapylar. Bir özüni başgalara tanatman oturan ak telpekli akylly adam. Urşuň tärlerinem gowy bilýär. Şoň üçinem ata çykanymda muny öz ýanymdan aýyrmaýyn. Ol öz pikirlerini başynda aýlaýardy. Ak telpekli adam Şagula ýiti seretdi. Ol, Sen näme etjek? Hany öz pikir aýt? Men gulak asdy. Gandym çagyrdy, sen barjak, kolhoz boljak. Ýa Gandymy öldürjek, kolhozy ýykjak? diýip, ol pert sorag berdi. Soňam, Bil, sen Allaberdi öldürdi. Sen kolhoz bardy, sud boldy, sen atyldy diýip, berk tabşyrdy. Kolhoza-ha baryp boljak däl. Olar meni kolhoz aljak däldiklerini aýtdylar. Şonuň üçin meň kolhozda işim ýok. Ondan beýlesinem biraz tagapyl edeliň diýip, gümürtgi jogap berdi. Şanazar ak telpekliniň ýüzüne seredip ýylgyrdy. Şagulynyň eden gürrüňlerine göwni ýetmän, ak telpekli başyny ýaýkady. Begnazar ylgap gelip gapydan boýnuny uzadyp, Şammy ýetip gelýär. Şanazar daş çyk diýdi. Ak telpekli, Goý gelsin diýdi. Begnazar gidenden soň tamdakylar Şamma garaşyp bir salym dymyşyp oturdylar. Tamdakylar uzak dymmaly bolmady. Şammy salam berip içerik girdi. Ol jaýyň içinde oturanlaryň kim-kimdigini saýgarýança, saglyk-amanyň soraşýança, ak telpekli Şagulyny gyra gysyp, öz gapdalyndan Şamma ýel berdi. Aýt, näme iş bar? diýip, ak telpekli ondan sorady. Şammy töweregindäkilere seredip ýaýdandy, üsgürinjiredi. Aýt! Gizlin ýok, diýip, ak telpekli bu jaýda oturanlar bilen arada gizlin zadyň ýokdugyny, hemme zat hakda aç-açan gepleşilýändigini ýaňky gysga sözi bilen Şamma düşündirdi. Gandymyň yzysüre Patmanyň ýanyna özüniňem barandygyny, Gandym bile Patmanyň Allaberdi hakda gürrüň edendiklerini Şammy birin-birin ak telpeklä garap gürrüň berdi. Şammynyň gürrüňini üns bilen diňlän Şagulynyň hezili gaçdy, ýüzi üýtgedi. Birhili gyryk ses bilen. Yzarlaýarlar. Bar zadyň üstüni açýarlar, diýdi. Men öň aýtdy, üsti açylar, Batmany ýok et diýdi. Sen garry akmak boldy. Men diýen sen etmedi, diýip, ak telpekli Şagula gaharly seretdi. Şagul hyrçyny dişläp, başyny ýaýkady. Soň uludan dem alyp, Kolhozly gürrüň gutardy. Indi kolhoza gitmek bolmaz, diýdi. Ak telpekliniň mawy gözleri ýiteldi. Şagula gaharly garap, Kolhoza häzir gider, Patma ýok eder. Sen biz bilen gider. Täçguly gider, Şanazar, Begnazar gider, başga adam gitmez. Ýolda çopana sen algy berer diýip, ol üzük ýol gezip pikirini düşündirdi. Men? diýip, Şammy ak telpeklä soragly garady. Sen galar, dynç alar, nan iýer, çaý içer, soň ýeke özi oba barar diýip, ak telpekli ýerinden galdy. Oň yzy bilen Şanazar laňňa galdy. Iň soňundan daşyna göz aýlap, haýallyk bilen Şaguly ýerinden turdy. Sarykakdan biraz ilerde uly ýoluň gyrasynda agşamara Esen gazan ataryp, gowurmadan oňat çorba bişirdi. Nahar gaýnap başlandan soň, galan-gaçan kartoşkadyr pomidory çöpläp gazana atdy. Soganyny bolsa gowurma bilen bile dograpdyr. Tapan-tupan gaty-guty çöreklerini döwüşdirip, gazana oklap, özem ýer çöregi bişirmäge oturdy. Gün ýaşmaka, ýer çöregini çykaryp, daşyny üfleşdirdi. Tüpürişdirdi-de, azajyk sowaşýança garaşdy. Soň dört bölek kesip, saçaga oňat edip dolady. Esen gapdaldaky depä çykyp, Mämi çopanyň sürüsine göz aýlady. Çopan uzakdan sürini bäri agdaran bolmaga çemeli, goýunlaň ýüzi bärik otlaşyp gelýärler. Esen depäniň üstünde oturyp öz obasyny, garry ejesini ýatlady. Ejesi pahyr Eseniň gazanjyny, özüniň az-owlak ýygnan zatlaryny jemläp, Allatagala bir at alana, birem gelin edinene ýetirermiş diýip, ogluny öýermegiň ugruna çykjak bolanda, Eseniň kakasynyň dogany, Onyň bolmaz. Meň oglum seň ogluňdan üç aýlyk uludyr. Ilki meň uluja oglumy öýereli. Onsoňam, seň bujagaz jemlän zadyňa il gyz beresi ýok. Men oglumy öýeremden soň, saňa-da kömek ederin diýipdir. Dogry, Gurbanmyrat aga kömek etse eder welin, bäri-bärde öz ogluny öýerip bilmez. Biziň Tutlygala obamyz uly oba. Emma şol obadan öz ogluna mynasyp gyz tapman, gelinlik gözläp, şu gumuň içinde aýlanyp ýör. Şol çöpe jan bitdi ogluňa haýsy bolanda bolmaýa. Bahymrak alyp goýberde. Wah, ejemem oň gepine gidip, meň ugruma çykmasyny goýbolsun edipdir. Gurbanmyrat agam ogluny öýerýänçä eşegiň guýrugy ýere ýeter. Hol öňräk Gurbanmyrat aga biziň goşumyza gelip, Mämi çopana gürrüň berýär. Men galyň bor bolmazyň gapysyndan barman. Öz ogluma çyn ýeriň maşgalasyny alyp bererin. Wah, günüňe ýanaýyn. Çyn ýer diýip barýan öýem Täçgullar. Gurbanmyrat aga entek habaryny bermäge ýetişmän, ýaňy çaý içmäge oturanda gum obalarynda çaý, gant, ojuk-bujuk satyp ýören Berkeli geçi gapydan urduryp girýär. Salam-helik ýok çommalyp oturýar-da, Indi şol 300 manat algymy alman şu öýden gitmen diýýär. Täçgül bilen tutýar dawany. Meni köp aldadyň. Öýüňe näçe kerran gelip gitdim diýip, çokga geç sakalyny sandyradyp, zenzele turzup başlaýar. Berkeli söwdagär, Bar algyňam 300 manat dämi, me diýip, Gurbanmyrat goltugyndan çykaryp puly sanap berýär. Algyly gidýär. Şagullar tiresinde, Kişiň algysy köýüpdir diýseler men ynanman diýip, Gurbanmyrat gürleýär. Çaý-çörekden soň, Gurbanmyrat aga habaryny berýär. Gyzymyz ýaş diýen bahana bilen Täçguly ony yzyna gaýtarýar. Şondan bäri ol 300 manadynam üzlüp bilenok. Sen agam maňa pul bereňok, puly Berkeli geçä berdiň, git şondanam üzül diýip, Täçguly oň puluny bermän ýör. Bermezem. Aňyrdan haranklap gelen Basar Eseniň ýanyna gelip, gaýra tarapa garap üýrüp, çyňsap başlady. Esen depäň üstünde duran ýerinden Basaryň üýrýän tarapyna seretdi. Uzakdan bäş atlynyň Hywa ýoly bilen göni bäri gelýänini Esen gördi. Sümre telpeklilermikä? Gyz atyň üstündäki ak telpeklä gep salgyndan Sümre telpeklileriň serdary bolmaga çemeli. Bize tarap sowulman, sag-aman deňämizden geçip gidäýbilseýdirler. Mämi çopanyň ýetip gelýänini görüp Esen, Mämi aga gaýrak seret, Sümre telpekliler öýdýän. Sag-aman biziň deňämizden bir geçäýbilseýdirler diýdi. Mämi çopan gelýän atlylary gördi. Sümrüler-ä däl. Sümre telpekliler dört bolmaly, bular bäş atly. Ondan başga-da gyr atly iki ýalyly. Seret, ýaraglary barmy? Esen siňe seretdi. Bäşisiniňem ýaragy bar ýaly. Hökümet adamlar-a däl bolmaga çemeli. Hä, yzkyny tanadym. Ol Täçguly. Basaryň jibrinäýşini görýärmiň? Ol eýýäm Täçgulyny tanady. Hernä eýgilik bolsun. Atlylar barha ýakynlaşyp gelýärler. Käwagt olar depä gabat bolýar, käte oýa eňýärler. Az salym görünmeýärler. Iň öňdäki gyr atly ösgün sazaga gabat bolup, onuň diňe başyndaky gara telpeginiň depesi görünýär. Ol atly sazagyň deňesinden geçen badyna onuň yz ýanyndaky gyr atly ýaňky sazaga gabat bolýar. Onuň ak telpegi sazagyň aňyrsyndan çala görünýär. Iň öňdäki gara telpeklini tanadym diýip, Esen o tarapa goluny uzatdy. Dogry, ol Şaguly. Onuň atam Demir gyrdyr. Atynam tanadym. Iň öňdäki Şaguly bolsa, oň yz ýanyndaky Pirguly bolaýmasyn diýip, Mämi çopan çen etdi. Pirguly däl. Oňa görä inçemigräk görünýär. Ýöne onuň gapdalyndaky Şanazar bilen Begnazara meňzeýär. Mämi çopan uludan dem aldy. Bular atly-ýaragly toparlanyşyp çykan bolsa, oňluga garaşma. Tümmegiň üstünde beýdişip durman, oýraga düşeli, belki Hudaýdyr, biz görmän geçäýetler-dä. Mämi bilen Esen aşak düşüp, bir sazaga gabat bolup olaň gelişlerine syn etmäge durdular. Mämi itlerinem öz ýanyna çagyrdy. Haýwanlar üýrüp, biziň bu ýerdedigimizi olara aňdyrmasynlar diýip itlerine ýal bermäge durdy. Basaram ýalyny iýýär hem diňşirgenýär. Ol birden gozgalaňa düşüp, aglaýan ýaly çyňsap başlady. Esen oňa, Basar, ýuwaş! diýdi-de, usuldan atlylara seretdi. Mäme aga, myhmanlaň-a ýoldan çykyp bize tarap ugrady. Esen, Hudaý bardyr, gaýgy etme diýip, çopan gelýänlere seretdi. Indi garaňkam düşüp başlady. Sen oba gidäýseň nähili bolar? Mäme aga, Näme bolsagam bile bolaly diýip, Esen gözlerini balkyldatdy. Bolýa-da gitmeseň diýip, Mämi pikirlendi. Öz neberesini yzyna tirkäp Şagül ata çykdy. Galtamanlyga baş goýup diýsene. Goýunlar-a bar, özlerem bardyr, diýen ses bulaň gulagyna eşidildi. Şo wagt, Mämi, näme bizden gizlenýäňmi? Eşek semrese eýesini deper edensiň. Indi gaçyp gutulmarsyň, diýip, Şagül gygyrdy. Git han ogul, kolhoza habar ber. Bulaň rejesi oňat däl, diýip, Mämi Esene pyşyrdap aýtdy. Mämi aga entek howlukmaly. Eger gitmeli bolsam, ugruny tapyp syparyn, diýip, Esen jogap berdi. Hä, soň giç bolaýmasa ýagşydyr. Giç bolmaz. Basar gaçyp gizlen, diýip, Esen itini kowdy. Şaguly baý, geliber, biz bärde. Biz sizden gizlenemzok, gaçamzogam, diýip, çopan atlylara tarap ugrady. Ýerli-ýerden atdan düşüp, her kim bir ýerde irişmäniň bagyny kim sazaga, kim sözene baglady. Ak telpekliň gyl atyny welin Mämi daňdy. Şaguly öz adamlary bilen oduň gapdalynda ýazylan oýluklaryň keçeliň üstünde tegelenişip oturdylar. Solup git, gur sazak çöplemäge. Ojagyň ody peselmesin, çopan, senem tüňçeleňi suwdan doldur-da, çaý gaýnatmaga dur diýip, her haýsysyna bir ýumuşy berip, Begnazara goýun öldürmegi buýurdy. Çaý gaýnaýança Begnazaram süriň arasyndan saýlap daýaw öweji öldürmäge durdy. Adamlar, halkyň goýnuny öldürmäge siziň näme hakyňyz bar diýip Mämi çopan ýerinden galjak bolanda, onuň boýnunyň çykan ýerine degen çüwdeli sazak derrew aşak oturmaga mejbur etdi. Çopanyň gözleri garaňkyrady. Ýanyp duran uly ot tegelek, sarymtyl bolup göründi. Ýykylman zordan saklandy. Töweregindäkileriň hümürdisi, gülküsi onuň gulagyna garyşyk güwwüldi bolup eşidildi. Ol ýuwaş-ýuwaşdan özüni dürsedi. Aňyrdan gelen Esen goýun öldürilýänini görüp, Mämi çopanyň ýüzüne seretdi. Onuň gözlerini gyrpyldadyşyndan, reňkiniň üýtgeýşinden sesiňi çykarma diýen manyny aňyp, gujagyndaky oduny gapdal oklap goýberipdi oturdy. Oduny ne beýle gazaply okladyň diýip, Täçguly ýerinden turjak bolanda, ony Şaguly saklady. Bar, Begnazaryň taýýar eden etlerinden getir, diýip, Şaguly gapdala salyp közüni çekişdirdi. Täçguly gapagyň üstüni etden dolduryp getirdi-de, duzlaşdyryp, gapyrgalary bitinligine közüň üstüne atdy. Soň pyçak bilen bugudyň etlerini ýasy-ýasy ýuka kesişdirip, duzlap közüň üstünde bişirmäge durdy. Dessine kakmajyň ýakymly ysy töwerege ýaýrady. Eseniň oňat edip bişiren ýer çöregi orta geldi. Agyzlaryndan ýag sarkdyryp, myhmanlar gurat öwüz etini şapbyldadyşyp iýmäge başladylar. Barmaklaryny ýalap örän şüwlümli nahar iýenlere gazap bile garap oturan Mämi çopanam, Esenem Şagullar toparyny tanady. Emma ak telpekli Ýady tanaman, olaň ikisem çiňerilip oňa seredýärdi. Onuň çümre geýen ak telpeginiň sakagy bar. Sakak onuň eňegini kertere gelýärdi. Türkmen öz telpegini sakaklap geýmez, belki, bu ak ýüzli adam türkmen däldir diýen pikir çopanlaryň ikisinde-de döredi. Onuň et tutuşam, nan tutuşam, nahar iýşem bir hili geň, tagaşyksyz, edil elleri wawwaly ýaly. Myhmanlar toý hakynda gürrüň edýärdiler. Bu gün ýagşy toý bolar diýip, ak telpekli ýat adam gürrüň etse Şaguly, Göreli bakaly, kimiň aty çykarka diýýärdi. Biziň atymyzam çykar. Pälwanlarymyzam ýykar diýip, Şanazar gülýärdi. Men ýagşy atar, urar diýip, ýat ýylgyrýardy. Bulaň gürrüňini diňläp oturan Mäminiň ýüzi üýtgeýärdi. Garşy-garşy gury ýuwdunýardy. Mämiň üýtgeýänini aňan Esen, Mämi aga kim toý edýär? Nähili toý bar diýip sorady. Pekgäň biri. Bar derrew oduna git diýip, Mämi aga Esene jabjyndy. Esen turup oduna ugranda, Mämi gözi bile ümläp ileri görkezdi. Esen sesini çykarman gitdi. Aňyrrak baryp ol garaňkyda odun ýygmaga başlady. Be, Mämi aga maňa sökýän däldir-le. Odun o ýerde üýşüp dur, emma o maňa derrew oduna git diýdi. Derrew oba git diýdigidir. Gözi bilenem ümläp ilerini görkezdi. Esen dik galyp, goşa tarap seretdi. Şagülüň nökerleri uly oduň başynda gopgun turzup kakmaç çekeleýärler. Mämi çopan ýüzüni sallap otyr. Men Basary Mämi aga goýup gideýin diýip, Esen pikirlendi. Basar gel diýip, Basary gujaklady. Onuň kellesini sypalady. Soňam garaňka siňip gitdi. Ol bir depäniň üstüne çykyp yzyna seretdi. Oduň yşygy Mämiň oturan oýuny ýagtyldýar. Esen depäň üstünden loňkullap düşüp ilerligine oba tarap ýelkilläp gitdi. Basar Eseniň yzyndan garap, doňan ýaly bolup durdy. Esen depä çykyp özüne tarap seredende bolsa, ol ýalmyldap guýrugyny bulady. Esen depeden aşyp gözden ýitende, ol eýesi bilen ömürlik hoşlaşýan ýaly çalaja çyňsady. Eseniň yzyna gaýdyp gelmejegine gözi ýetenden soň, ol boýnuny aşak egip ýuwaş-ýuwaşdan oda garşy ugrady. Goşa golaý gelip, sazagyň düýbünde durdy. Ýat adamlar ýaraglaryny gollaryna alyp, oduň başyndan örüp, atlaryna tarap ugranlarynda, Basaryň ikinji eýesem ýerinden turdy. Ýatlaryň yzyndan seredip durdy. Basaryň duşmany güýmenip yza galdy-da, pyçagyny dessine çykaryp, birden itiň ikinji eýesiniň ýeňsesinden tanyşdy. Basar örän çalasyn towsup, Täçgüliniň ýüzüni ýere basdy-da, ýeňsesinden onuň boýun oňurgalaryny ýiti dişleri bilen mäkäm çeýnäp, silkelemäge başlady. Ysgyndan gaçyp, arkan ýykylyp barýan çopan zordan, Sag bol, Basar jan diýdi. Mämi çopanyň ömründe iň soňky sözlän sözi şody. Bu ýagdaýy başdan syn edip duran ak telpekli ýat adam mauzerini agaç gapdan çykarmaga başlanynda, it gaçyp depäň üstüne çykyp ýetişdi. Mauzeriň oky Basara degmedi. Oň yzy bilen Şanazaryň atan oky bolsa gijä galdy. Eýýäm it depeden aşypdy. Ak telpekli ýat adam bilen Şanazardyr Begnazaram atlaryny debsäp depä çykdylar. Emma it eýýäm olardan arany mazaly açyp, hol oýuň içi bilen sazaklaryň arasynda kämahal bir çala görnüp gaçyp barýardy. Üçe üç ýerden atdylar. Haram möjekden azan. Ujyz gutuldy diýip, Begnazar hyrçyny dişledi. Uzalyp ýatan Tutlygala obasyna Aý dik asmandan şöhle saçýardy. Ümsümlik, hiç ýerde ses-üýn ýok. Tomus agşamlary her kim öz gapysyndaky takyrja ýerde ýatýardy. Arassa howa, ne çybyn bar, ne çirkeý. Şagulynyň köne howlusy ümsümlikdi. Diňe garry baýtalyň hem mele gunanyň ot çeýneýän sesi eşidilýärdi. At ýatagynyň gapdalynda öz düşeginiň üstünde garry seýis gije garawuly ýaly bolup ak köýnek, ak balakly uzyn düşüp ýatyrdy. Howlynyň ileri başyndaky köne tamyň gapysynda bolsa Patma ýalňyz gyzy Güljahany gujaklap irkilipdi. Uzynly gije oýaly-ukuly ýatyp käte turup, atlaryny idetmäge endik eden garry seýsiň gulagyna at toýnagynyň sesi, uzakda kakylýan dokma daraklaryň sesi ýaly bolup çala eşidilip başlady. O dükürdi sesi örän tiz golaýlaýardy. Howlynyň has golaýyna gelende ol dokma daraklaryň sesini Patma-da eşitdi. Dükürdiler howlyň derwezesine ýetmän, gaýraky ýorunjaly haýada sowuldy-da, birazdan soň o sesler kem-kemden ýatyşdy. Alla janlarym, bi nä hekaýat boldugy diýip, garry seýis tirsegine daýandy. Bir görse howlynyň gaýraky deşiginden adamlar bäri girip başlady. Bir, iki, üç diýip, olar sanady. Adamlara özüniň oýadygyny bildirmek hem-de Patma bi ýagdaýy habar bermek üçin garry seýis gaty-gaty üsgürinjiredi. Emma Patma-da bi ýagdaýy usullyk bilen synlap ýatyrdy. Şaguly, Men ýat adam däl, diýip, garry seýsiň üsgürigine çalarak jogap berdi. Şagulyň sesini seýis hem Patma-da tanady. Seýis derrew ýerinden turup ýorganyny bir gapdala ýygnap, Şaguly daga oturmaga ýer etdi-de, salam berip olaň öňünden çykdy. Emma onuň salamyny alan bolmady. Ogullaryň, agtyklaryň sag-aman gezip ýörenmidir? diýip, dünýäden bihabar garry seýis mylaýymlyk bilen sorady. Taňry salamyny almak deregine, Şaguly gaharly gyryk ses bile pyşyrdaýan ýaly edip, Sen meň üstümden şikaýat etdiň, garry eşek! diýip sökdi. Bu gazaply gyryk ses Patma üçinem öňden tanyşdy. O derrew Güljahana oýardy. Onýança Şagulyň jöwher pyçagy aýyň yşygyna ýalpyldady. Baý, oňarmadyň. Meň eden yhlasym gözüň gapsyn, diýip, garry seýis zaryn sözläp ýykyldy. Pyçak her gezek ýalpyldanda Şagulynyň Me saňa göz haky diýen pyşyrdysyny Güljahanam eşitdi. Gyzym tama girdi, ilerki penjireden çykyp, üzümli haýadyň içi bilen gönledi ylga, Gandym agaňa. Şaguly garry seýsi öldürdi diýip aýt, diýdi-de, gyzyny jaýa saldy. Onýança seýisli işi gutardym edip Şaguly öz adamlary bilen Patma tarap ugrady. Şanazar Güljahanyň tama girenini gördi. Haram gyrnak gyzyny gaçyrdy. O jaýyň ilerki penjiresinden çykyp üzümlige siňer diýip, o Şagula habar berdi. Sypdyrma, ýet yzyndan! O biziň işlemimizi oba adamlaryna habar eder diýip, Şaguly Begnazara buýurdy. Tut! Ses çykarma, öldür! diýip, ak telpekli ýat adam näme etmelidigini oňa öwretdi. Begnazar ylgawuna Patmaň deňinden geçip, kürsäp tam urdy. Penjiräň aýnalarynyň şakyrdysy eşidildi. Şo wagt Şaguly gelip Patmanyň saçlaryny çep eline düýrüp, onuň boýnuna arkan gaňyrdy. Patmaň gözi onuň sag elindäki ganly pyçaga düşdi. Sen Allaberdiň ölümi hakynda Gandym agsaga näme gürrüň edip berdiň? diýip Şaguly haşlady. Sen ganhor! Allawjany öldüren sen! Öldür menem! Meniňem, Allawjanyňam ganymyzy senden sorarlar! Gandym jan sorar! Mämmedaly jan sorar! Şaguly gazap bilen pyçagy bigünä aýalyň göwsünden urdy. Uly il sorar! diýip aýal ýykyldy. Biem Patmaň iň soňky sözlän sözi boldy. Patmaň aýdan soňky sözlerine içi ýanan Şaguly pyçagyny has çalasyn işletmäge başlady. Bu ýagdaýa syn edip duran ak telpekli içýakgyç güldi. Şaguly ganly pyçagyny galdyryp, ak telpeklä gazaply seretdi. Soň pyçagyny gynyna saldy. Bu wagtlar tabyň penjiresini şakyrdadyp biri girdi-de, tiz jaýyň agzyndan daşaryk çykdy. Ol Begnazardy. Haslap, Şaguly dagyň ýanyna geldi. Tutdy, öldürdi diýip, ak telpekli ondan sorady. Ýok, tapmadym. Gör, üzümçiligiň içinde o gizlenendir. Garaňkyda ol tapdyrmady. Ak telpekli adam Begnazaryň ýüzüne gaharly seredip, bir hili it üýrýän ýaly haw-haw edip öz diline sökdi. Soň gapdalyndakylara garap, At mindi, tiz gitdi. Iş köp bar diýip, howlynyň gaýraky sümürgesine tarap ugrady. Bu wagtlar Güljahan gazanaklap, Gandymyň gapysyna ýetdi. Ol, Gelneje jan, gelneje jan, turaweri! diýip, Aýnabat yrlamaga durdy. Aýnabat ukyň arasynda gözlerini açarak-ýumarak edip, Hä-hä, näme, sen kim? diýip sorady. Gelneje jan, dursana, men Güljahan. Kakam dagy bir topar bolup gelip, Seýit agany öldürdiler. Näme, näme? diýip, Aýnabat turanda, Ýusup bile Ahmedem dik oturdy. Gelneje jan, kakam dagy gelip, Seýit agany häziriň özünde öldürdi. Derrew Gandym agam turzuň, bu habary oňa aýt, diýip, Güljahan horkuldap aglamaga başlady. Gandym entek Gyzlarbatdan gelenok. Wah, wah-eý, bolmandyr. O garry bendede näme ýazyk tapdylarka? Şaguly kakamdanam halys azypdyr, diýip, Aýnabat zeýrenmäge durdy. Ahmet ejesini eşitdirmän, Ýusubyň gulagyna pyşyrdady, Sen kakamyň alaşasyny mün-de, raýona tarap dep. Eýerläp, wagt ýitirmek gerek däl, ýalaňaçlygyna mün. Örän çalasyn çapdyryp migit. Öýüne baryp, ýatanam bolsa oýaryp, Mämmet Aly aga, Şagullar bir topar adam bolup obamyzy çozdular. Ilki bilen garry seýsi öldürdiler. Tiz kömek ýetişiň diýip aýt. Soň raýkom komsmolyň sekretary Işan Amanyň öýüne baryp, bu habary birin-birin aýt. Bolýa diýip Ýusup ýerinden turdy-da, at ýatagyna baka urdy. Aýnabat bir görse eýýäm Ýusup alaşany çapdyryp gitdi. Aý-u, oglum, Ýusup jan-u, nirä gitdiň-u diýip, Aýnabat gygyrdy. Eje gygyrma. Ol öz gitmeli ýerini bizden gowy bilýändir diýip, Ahmet Aýnabady köşeşdirdi. Aýnabadyň galmagalyna Gülnabadam oýanyp dik oturdy. Onýança gaýradan at toýnagynyň dükürdiri eşidilip başlady. Eje, Gülnabat, derrew ýorgan-çökleri göterip öýe giriň. Olar bir tarap gelýärler diýip, Ahmet Güljahan alyp öýe girdi. Oň yzy bilen Aýnabatdyr Gülnabadam düşekleri alyp öýe girdiler. Ahmet jaýyň gapysyny içinden kilitledi-de, kakasynyň bäşataryny eline alyp, garaňky jaýyň içinde derrew ok sürdi. Jaýyň çüňküne gysylyp, aşak oturyň. Biriňiziň jyňkyňyz çykmasyn diýip, özi bolsa penjireden yşyklamaga durdy. Atlylar köçe bile gelmän, ýaňyrak orlan gytyk ýorunjany depeläp haýadyň gaýra başyndan girip, Gandymyň tamyna tarap ugradylar. Aýyň aýdyňlygynda Ahmet iki sany gyr aty, gara aty saýgardy. Atlylar göleleşip gelýärler. Hä, dört sany atly. Bular çümre telpeklilerdir. Garagöz üýrüp, Şagullaga topuldy. Ak telpekli, gyratly gylyjyny syryp, Garagöze aýlanda, onuň bir ýerini çapyn urmaga çemeli it waňkyryp yzyna öýe tarap gaçdy. Atlylar has golaý geldiler. Öňdäki. Demir gyz atlynyň gara, onuň yz ýanyndaky gyz atlynyň ak telpekliligini Ahmet saýgardy. Bary dört atly. Sümre telpekliler, diýip, Ahmet ýene gaýtalady. Gapdallarynda iki sany üsti adamsyz boş at bar. Atlylar aýak çekdiler. Gandym! Gandym agsak! Gany daş çyk! diýip, biri gyryk ses bilen örän haýbatly emma pyşyrdaýan ýaly edip gygyrdy. Şagül daýymyň sesi ýaly, diýip, Ahmet çen etdi. Be, o nähili? Sümre telpeklileň arasynda-la. Ahmet komsomola geçipdi. Gowy okanlary hem-de köpçülik işine oňat gatnaşanlary üçin Gülnabadam, Ýusubam, Ahmedem we başga-da bäş-alty okuwçyny komsomola şu ýylyň başynda kabul edipdiler. Şu gün seniň bile hasaplaşmaga geldim. Çykmasaň öýüňi otlap ähli çagalaň bile gyraryn. Çyk bigaýrat, haramzada diýip, ýaňky gyryk ses has batlyrak gygyrdy. Kakygyny söýgülini eşiden Ahmet bäşataryň mäşerini gysanyny duýman galdy. Ýakyndan atylan tüpeň sesine ýaşulynyň aty ürküp gapdala bökende, Şagulyň başyndan gara telpegi zyňylyp gitdi. Ahmet tüpeň atmaga ökde-de bolsa, onuň atan oky degmedik bolmaga çemeli. Heniz adama tüpeň çenäp görmedik ýaş ýigit elbetde gaty tolgunandyr. Ondan başga-da, örän ezberlemedik bolsa iň gowy mergenem gije nyşana urup bilmeýär. Sebäbi garaňkyda didiwan görünmänsoň çen atmaly bolýar. Ok degmese-de degmändir weli, örän gyltyz geçen bolmaga çemeli. Atlylaryň ýüregi ýarylan ýaly bolup gaty tiz yza çekildiler. Ondan başga-da, ýaňky bäşataryň atylmagy Gandymda toňkatardan başga ýarag bolmaz diýip örän gylawly gelen galtamanlaň badyny ýatyrdy. Indi olar Gandymda bäşataryň bardygyna-da, onuň tüpeň atmaga türgendigine-de mazaly gözlerini ýetirdiler. Gandym agsagy öldürmek, çölde gezip ýören çopany duýdansyz pyçaklamak ýa bir ýaragsyz garry seýsiň janyna kast etmek ýa-da hossarsyz bir ýalňyz aýal biçäräni parçalamak ýaly däldigini bildiler. Emma weli, özlerini gorkuzyp gaçyranyň ýaş ýetginjekdigini weli, ol ejize ganym galtamanlar bilmediler. Bu ganhor galtamanlary tüpeňläp, gijäniň bir wagty goh turuzýanyň Ahmetdigini, Aýnabadyň hälki Ýusup jan-u diýip turzan galmagalyna oýanan agasy Durdymyradam bilmedi. Öýe golaý gelen galtamanlaryň, Gandym, çyk daşaryk! Ýogsa-da öýüňi otlap, ähli maşgalaňy gyraryn diýip, uran haýbatlaryndan gorkup, bäşataryny berk gysymlap öz içerisinde özüni ýalňyz saýyp sandyrap oturan Durdymyrat tüpeň atylandan soň duşmandan gaçyşyny görüp, Uly agam, Batyr agam Gandym ýary gijeden soň öýüne Gyzylarbatdan gaýdyp gelendir-ow diýip, ýürejigi suwlandy. Özüniň ýalňyz däldigine begendi. Indi Şaguly dagy Aktelpekliniň komandasy astynda penjirä gabat gelmän, göni gapyny gabatlap jaýa golaý geldiler-de, ýerli-ýerden işigi tüpeňläp başladylar. Olar içeride uly zenzele turzup, Ahmedem çüňke gysylmaga mejbur etdiler. Bu ýagdaýy aňan galtamanlar ýakyn baryp öýi otlamaga synananda, goňşy jaýdan Durdymyradyň bäşatary işläp başlady. Galtamanlar ýene yza çekilmäge mejbur boldular. Bary dört atly bolup gelip, Gandyma kär edip bilmejeklerini aňan bu galtamanlar başga mojuk iş etmäge hyýallan bolmaga çemeli. Olaryň atlarynyň toýnaklarynyň dükürdisi ters ugra tarap barha daşlaşyp gitdi. Galtamandan gidenine göz ýetirenden soň ejesiniň hem öýdäki gyzlaryň gopan ýüreklerini ýerine getirmek üçin, Ahmet çyrany ýakdy-da ejesine seretdi. Ol ýüzüniň gan petini gaçyryp, Gülnabady bir gujagyna, Güljahany bir gujagyna gysyp, jaýyň çüňkünde çugtduryp oturdy. Ahmet, Eje gorkma. Bar zatlar düzeldi. Ýöne seniň Şaguly kakaň-a ýaman ýelýürek eken. Derrew gaçmak bile boluberdi diýip, oýunlyga salyp güldi. Aýnabat gaty gorkunylmaga çemeli. Ol sesini çykarman şol oturyşyna oturyp, gaýgyly dem aldy. Birden o gapa tarap gözlerini petredip seretdi. Daşardan atylan oklaryň derdinden gabsa eleme deşik bolupdyr. Käbir ok gabsany böwsüp-böwsüp geçipdir. Gandym aga, galtamanlara gidäýdi öýdýän, diýip, daşardan Durdymyrat gygyrdy. Ahmet gapyny açdy-da, Salowmaleýkim, Durdymyrat kaka, diýip, daş çykdy. Durdymyrat oň bilen salamlaşandan soň, Hany bar, kakaňy çagyr, diýdi. Kakam entek Gyzlarbatdan gelenok. Onda galtamanlar tüpeňläp gaçyran kim? diýip, Durdymyrat geňirgenip ýaş inisine seretdi. Birdenem ol Ahmedi gujaklady, Tüweleme, jigim, tüweleme, inim! diýip gaýtalady. Soňam, Hany Ýusup? diýip sorady. Ýusup raýona galtamanlaryň oba çozanyny Mämmedaly aga habar bermäge gitdi. Haçan öňräkmi? O galtamanlar duşmadyk bolsa ýagşy diýip, Durdymyrat iňkise gitdi. O galtamanlar entek öýe golaý gelmänkä, kakamyň alaşasyna münüp, raýona tarap ýüzin saldy. Oň gideninden galtamanyň habary ýokdur. Birden Durdymyradyňam, Ahmediňem gözi ilerdäki şapaga düşdi. Uzak garaňkyny ýagtyldyp tüsse, uçgun, ýalyn asmana galyp başlady. Mekdebimiz ýanýar diýip, Ahmet tüfeňini eline alyp, ylgawyna daňdanyň ala garaňkysyna siňip gitdi. Dur, Ahmet, sen gitme, men özüm giderin, diýip, Durdymyradam oň yzy bilen ylgady. Emma garaňkyda süsenekläp, oňly ylgap bilmän, ol Ahmedi ýitirdi. Gorkmany bilenok, ahyr bir zadyň üstünden barar. Obaň orta arasyndan ýene iki ýerden ýangyn turup ugrady. Oba magazinem, kolhoz kontoram ýanýar diýip, Durdymyrat pikirlendi. Onýança magazin tarapdan tüpeň sesleri çykyp başlady. Ortak köçe bilen gaýralyna gaçyp barýan atlylaryň dükürdüleri eşidildi. Ahmet ýene ýetişdi. Tüweleme, entek ýaşrak-da bolsa, öz dogumlyja diýip, Durdymyrat at toýnagynyň dükürdisi çykan tarapa birki ýola tüpeň atyp, magazine Ahmediň ýanyna ylgady. Jahan ýagtyldy. Oba adamlary dumly-duşdan çozup, ýangyny söndürmäge durdular. Mekdebiň daşyna oba adamlaryndan-da köpräk ýokary klas okuwçylary üýşdi. Kimi suw sepýär, kimi gum çekýär. Olar uly adamlar bilen garyşyp, ýangyny öçürmäge kömek berýärler. Kolhozyň kontorasy büs-bütin ýanyp gutardy. Emma magazin weli beter ýanmady. Sebäbi ot oňly tutaşmaka adamlar ýetişip, derrew ýangyny öçürdiler. Magazini mazaly talap, soň galtamanlar otlan bolmaga çemeli, sebäbi onda oňly haryt galmandyr. Alyf dagy sekiz atly bolup, gün dogandan soň geldi. Olar mekdebiň ýangynyny öçürmäge ýetişdi. Ýangyny öçürýän adamlaryň arasynda gara şyn bilen işleýän Şamma Alyfyň gözi düşdi. Ol bedre bilen aşakdan suw serpip, jaýyň üstüne goýlan tagtalaryň, şalmanlaryň oduny öçürýärdi. Alyfyň seredýänini aňmadyk bolup, has jan edip işleýärdi. Mekdebiň ýangyny öçürilenden soň, Şammam Alyf daga goşulyp, Şagulyň köne howlusyna tarap gaýtdylar. Şammy näçe seretse-de, Gandyma Artyga onuň gözi düşmedi. Be, Şaguly dagy, olaram kakaýdylarmyka diýip pikirlendi. Ýoldaş Alyf, hany, Gandym başlyk bilen Artyk mugallym görenok-la? Ýarmämmedem ýok, olar nirä gitdikä diýip sorady. Gaýgy etme, olaram bardyr diýip, Alyf gümürtik jogap berdi. Şammy, sen näme üçin kolhozda işläňok? Çagalar işleýär bolýa-da, ertirden agşama çenli pagta ýygýarlar, emma düşewünt az. Näme, sen olardan köp gazanýaňmy? Elbetde, men köp gazanýan. Sen näme iş edýärsiň? diýip, Alyf ondan sorady. Hä, men kim näme iş buýursa edip, näme hak tölese alyp, hem-de ojukbujuk satyp gün görýän, diýip, Şammy jogap berdi. Eje jan, seň ýeriňe men ölsem bolmaýarmy? Ýaplanany pil boldy. Ýassanany şil boldy, wah-wah-eý, diýip, Güljahanyň zaryn aglaýan inçejik sesi eşidilip başlady. Alyf dagy howla golaý geldigiçe endamyňy endiredip, ýüregiňi gyýyp barýan o ses has ýiti täsir edýärdi. Oňly gün görmän, namyrat ölen eje jan, näme günä bardy sende-eý? Garry seýis bilen Patmany atyň agylynyň gapdalyndaky takyrja ýerde ýanaşyk ýatyrypdyrlar. Patmanyň üstüni täzeje sowsany, seýsiň üstüni biýz mata bilen ýapypdyrlar. Howlynyň içinde adam kän. Alyf dagy baryp bolan ýagdaýlary gördüler. Güljahan ýatan ejesini gujaklap, Waý, bagtym ýatdy, eje jan, ýalňyz galdym, eje jan-eý! diýip, aýagallygyna sesiniň ýetdiginden bagyrýardy. Bir aýal zarynlap aglaýan Güljahany goýdurjak bolýar, Goý, balam, aglama, giden gaýdyp gelmez. Ýene bir aýal, O ýatan ak sakal bende, aglaýan hossaram tapylanok. Goý, ojagaz gyz garyp ölen ejesi üçin aglap, içini sowatsyn diýýär. Alyf Durdymyrady çete çagyrdy. Biz hiç kime duýdurman, galtamanlaň yzyndan gidýäris. Sen bu ýerde gal, ölenleri jaýlaň. Ine Şagulynyň telpegi, diýip, Durdymyrat oňat gara silkmäni Alyfa görkezdi. Sekretar telpegi alyp gördi. Şagulyň telpegidigini sen gowy tanaýaňmy? Hawa, gowy tanaýan. Ine, garry baýtalam o zalymlar öldüripdirler, diýip, Durdymyrat çişip ýatan baýtaly görkezdi. Özem bogaz baýtaldy. Alyf baýtalyň ýanyna golaý baryp saklandy. Gany bulaşyp ýatan gara baýtalyň açyk, doňan ýaly bolup, ýagty jahana seredýän owadan gözleri dünýäden doýmanyny aňlady. Hany Ahmediň mele gunany? Gunanam galtamanlar alyp gidipdirler, diýip, Durdymyrat tukat jogap berdi. Gunanyň gidenini Ahmede aýtmaň. O bilse gaty gynanar. Agşamky görkezen batyrlygy üçin oňa meň adymdan sag bol aýt. Onda biz gideli. Biz ilki bilen Sary kakyň, soň Ak kümmediň oýuna bararys. Adamlardan habar tutarys diýip Alyýew märekä duýdurman howludan çykdy. Ýusup Ahmet. Irden Alyýewiň adamlary mazara gidenden soň, daş-töweregine ýaltaklap hiç kime duýdurman Şamuhammedem atlandy. Bu ýagdaýy Ahmet aşaklyk bile synlap ýördi. Entek gölegçilerem ugramaka Ahmet Ýusuba-da duýdurman öýlerine tarap ökjäni göterdi. Ahmet howlularyna tarap gädikden öwrülende, arkasy çörekden doly torbaly käsemi çäýnek göterip gelýän ejesine pete-pet gabat geldi. Oglum nire? Eje öýe barýan. Bi eneli-ogluň bar eden gürrüňlerem şody. Ikisem aladaly. Bir-birleriniň deňesinden geçip gitdiler. Aýnabadyň bar gaýgysy ýasa gelen adamlaň nahar-çaýyny kem etmän, abraý bilen sowmakdy. Ahmediň bolsa derdi özüne ýetikdi. Ol iň ýakyn iki dostundan aýryldy. Birinjisi garry seýis, ikinjisem mele aty. Az salym sakar görmese, oň ýüregi çatlap barýardy. Ahmet kakasynyň bäşataryny alyp, onuň alaşasyna atlananda, ýasly ogluň deňesinden geçmeli boljagyny bilip, Adamlar ýas bilen gara başlaryna gaýdyr. Olar meni görmäýetler-de, ylaýta-da Durdymyrat kakam bilen Ýusup ikisi meni görmäýbilseýdir diýipdi. Atyny loňkulladyp, köçe bilen gaýralygyna ugrady. Şagulynyň köne howlusynyň deňesine golaý gelende ses edýän aýallaryň uly yzlaşygynyň arasyndan dilli tüýdügiň sesi ýaly bolup, Eje jan, seni öldürjeklerini bilen bolsam ýanyňdan gitmezdim. Seň bilen bileje ölerdim. Men ýalňyz galdym diýip, Güljahanyň aglaýan sesi zaryn eşidilip ugrady. Ahmet howlyň deňesine gelip, aşaklyk bilen seretdi. Adamlar başagaý, üç-dört sany ýaşuly köpen içip otyr. Bäş-alty adam eli pilli howlyň ortasyndan jynaza okamaga ýer taýýarlap çäge düzleýär. Aňyrda, beýik howla direlen ýanagaçdan asylan goýny Durdymyrat şakgalap dur. Ol öz işi bilen mübtela. Köçä Ahmede seretmäge ellegenok. Ahmediň ejesi eýýäm çaý daşap, aýallara hyzmat edip ýör. Bir topar adam howlynyň günbatar çüňkünde giň çukur gazýar. Ýene bir topar ýaş ýeleň gara baýtal süýräp şo çukura tarap eltýär. Bir ýaşuly baýtalyň garnyny sermäp, başyny ýaýkaýar. Ýaşulynyň ýanynda eli pilli duran Ýusup Ahmede tarap sereden ýaly boldy. Emma görmedik bolsa gerek. Ahmet ýüzüni sallap, gaýralygyna alaşany loňkulladyp gitdi. Ol harabanyň gaýra başyna ýetende, hol öňde gumuň etegine ýetip barýan atlagyň gözi düşdi. Onuň Şammydygyny Ahmet gören badyna tanap, alaşanyň başyny çekdi. Bu näme üçin Alyf dagy bilen bile gitmedi? Hiç kime duýdurman, olaň yzy bile barýar. Şu adam oňly adam däldir. Kolhozda işlänok, emma maşgalasy aç-hor däl. Her hepdede diýen ýaly gapysynda goýun soýulýar. Bu ýolduryp ogurlyk edip ýören kezzap bolaýmasyn? Men muňa görünmäýin-de, yzy bilen garaba-garaba gidibereýin diýip, Ahmet pikirlendi. Şammy tä gumuň içine siňip gidýänçä, ol harabadan çykman şo garaşyp durdy. Şammy Guýmadepäniň gapdalyny syryp geçýän ýol bilen atyny sürüp barha kiçelip, gum depeleriniň arasyna sümüldi. Ol mazaly gözden ýitenden soň, Ahmedem alaşany gorgunyna sürüp, şo tarapa gitdi. Guma gidenleriň hiç biri, Alyf dagam, Şammam ýany bilen suwdur çörek götermedi. Alyf dagy, Sarykakyň oýuna çenli suwsaman bararys diýip, çen edip gidendir. Şammy bolsa, Allaberdiniň ertekisini diňläp, gumda odun ýygyp ýören öňki Şammy däl. Ol indi bi ýerleň gumuna gaty belet. Öz çygrynyň ýetýän ýerlerinde onuň özüne ähtibar adamlary, düşleýän hylwat ýerleri bar. O çörekdir suwy özüniň ýabysyna ýük bilýär. Onuň geçmeli ýoly uzak, ýetmeli ýerleri köp. Ahmet bolsa, entek ýaş, gumda horlanyp görmändir. Onuň bar aladasy Sarykaka baryp, basary yzyna tirkäp, Akkümmediň oýunda sakar tapmak. Şaguldan garry seýis bilen Patmanyň aryny almak. Ol suwsuzlykdan gorkanok. Diňe sümre telpeklilerden azajyk eýmenýär. Özüniň at çapmaga, çapyp barýan atyň üstünde tüpeň atmaga ökdeligine-de baýrynýar. Ol käte gum depesine çykyp, ösgün sazagyň pürüni penalap, Şammeniň ugruna nazar salýar. Onuň bilen arasy gaty daşlaşyberse, daýaw alaşany berkiräk sürýär. Eger arasy ýakynlaberse, oňa görünmejek bolup atynyň badyny gowşadýar. Şammynyň yzynda uzak ara goýup, oňa görünmejek bolup Ahmet garaba-garaba barýardy. Gün guşluk galyp, howa mazaly gyzyp başlady. Ahmet öňden barýan Şammyny görenok. Ony ýitiräýdimikä? Be, o nirä gidip baler? Ahmet beýik bir depäniň üstüne çykdy. Töweregine seretdi. Golaý-goltumda görünýän zat ýok. Hol, gaty uzak öňden tozan çala görünýär. Bir karartda Şammy beýle uzak gitmez. Ýaňam Ahmediň öň ýanyndan barýardy ahyryn. Ol öňdäki tozan Alyf dagydyr. Wiý, hon-ha, Şammy gündogara sowlup barýar. O näme üçin gündogara barýarka? Azaşaýdymyka? Şammy azaşmaz, ol guma gaty beletdir. Onuň özüniň başga bir işi bardyr. Ahmet Şammynyň yzy bile gitmedi. Daýaw alaşasyny berkräk sürüp ol Alyf dagyň yzy bile gitdi. Ahmet öz alaşasyny şu bela gaty sürýärem welin Alyýew dagy oňa dyk etdirenok. Olaram atlaryny gaty sürýän bolmaga çemeli. Gün mazaly gyzdy. Ahmediň ýeňsesi ýanyp başlady. Birden örän golaýdan biri, Ahmet, Ahmet diýip gygyrdy. Öz-ä tanyş ses. Ahmet ikibaka ýaltaklady. Onýança o ses ýene, Ahmet! diýip gygyrdy. Ine, o sazaklaryň arasy bir entirekläp ylgap gelýär. Esen, sen nirden gelýärsiň? Goş uzakdamy? diýip, Ahmet Eseni görenine begendi. Meň goşdan öten agşam garaňky düşendäki çykyşym, diýip, Esen has-haslap sözledi. Düýn ikindin ara goşa Şagulla geldi. Mämi aga olaň niýetini halaman meni oba habar bermäge ýollady, diýip, sozap jogap berdi. Ol öňdäki barýan atlylar kim? Şagulla-ha däl ýaly? diýip, Esen sorady. Olar raýkomyň sekretary Alyýew dagy. Olar Şagulyň galtamanlaryň gözlegine çykdylar, diýip, Ahmet obada bolan ýagdaýlary birin-birin Esene gürrüň berdi. Wah, wah-eý! Seýis aga nähili oňat adamdy, diýip, Esen gynandy. Hany, Esen, mün ata. Beýdip durmaly. Goşa Alyýew dagy bilen bileräk barjak bolaly, diýip, Ahmet eýeriň yzyna süýşüp, Eseni alaşa mündürdi. Mämi çopan mer sagmyka? Şoňa-da azar bermedik bolsalar biri. Seýis agany öldüren zalym Mämi çopanam sylap goýmaz diýip, Esen alada batyp, Alyýew dagyň yzyndan alaşany has gatyrak sürdi. Ahmediňem gaýgy-aladasy özüne ýeterlikdi. Ol Esen bilen duşanyna begendi. Emma soňabaka Mämi çopany, Basary gaýgy edip başlady. Garry seýsem Mämi çopanam gowy adamlar ahyry. Olar öz ömürlerinde adamlara zyýan edenoklar. Şagula-ha olaň ikisem hyzmat etdi. Şaguly özüne ýagşylyk eden seýsi öldüren bolsa, Basar barmyka? Basar bilen gitsem, men hökman Sakarymy taparyn diýip Ahmet öz içinden pikir edýärdi. Gije öýlänler Esen bilen Ahmet alaşany örän çalt sürüp, Alyýew dagyny yzarlap, bir oýda oturan çarwa obasyna tarap ýeňdiler. Görseler olar bir köneje öýüň golaýynda guýynyň başynda ýabylaryny suwa ýakyp, özlerem çaý içip oturan ekenler. Ol guýynyň gapdalynda Esen alaşanyň başyny çekeninde, Ahmet böküp düşdi. Esen bir az haýalrak düşdi. Bulary görüp duran Mämmedaly Alyýew, Häý, şol oglan, bäri gel diýip gygyrdy. Esen salam berip Mämmedalynyň ýanyna bardy. Amanyň saglyk soraşylandan soň Alyýew, Hany goýunlar nirede? diýip, Esenden gaharly sorady. Şagulla gyzyň ilki bilen goşa örän haýbatly gelişlerini, soraşman goýun öldürişlerini Esen bir uçdan Alyýewe gürrüň edip berdi. Rejäň geň däldigini bilip derrew oba habar bermegi Mämi çopan maňa buýurdy. Şagül dagy yzymdan ýeter öýdüp, ýolda gitmäge gorkdum-da men gum depeleriniň arasy bilen ýolsuz ýerden gitdim. Gün dogandan soňam örän uzak ýöredim. Ýoldan gaty daşlaşanymy aňyp, gündogara tarap ep-esli ýöredim. Gün guşluk ýerine mazaly galypdy. Meň deňämden geçip biraz daşlaşanyňyzdan soň, men siziň atlaryňyzy gördüm, emma siziňi tanamadym. Gezensoň Ahmede duşandy. Obada bolan wakalaryň baryny Ahmetden eşidenini gürrüň berdi. Ahmedem atyna ýem berip, ony suwa ýakyp bulaň ýanyna salam berip geldi. Alyýew Esen bilen Ahmede-de çaý-çörek bermegi buýrup, Siziň goşuňyza baranlarynda Şagul dagy näçe atlydy? diýip Esenden sorady. Bäş atlydy. Olaň bäşisinem sen tanadyňmy? Olar kimlerdi? Şaguly, Täçgulyny, Şanazary, Begnazary tanadym. Emma bäşinji gyr atlyny, ak telpeklini tanamadym, diýip, Esen jogap berdi. Bäşinji nätanyş diýeniň nähiliräk adam? Sen salgyny berip biljekmi? Olar biziň goşumyza gün ýaşmazdan öň geldiler. Şoň üçin men ol adamy ýakyndan gördüm. Oň gözleri gökdi. Özem örän saryýagyzdan akmeňiz adamdy. Telpegini çümürip, sag gapdalragyny geýipdir. Göwnüme bolmasa türkmen däl ýalydy. Sag çekgesinde bir hili kiçiräk peşordaň yzy bar ýaly bolup dur, emma telpeginiň tüýleri bilen basyp duransoň, ol yzy oňly görüp bolanok. Alyýew pikire batyp, bir salym sesini çykarman oturdy. Esen bilen Ahmediň çaý içişine seredýän ýaly bolup, bir nokatdan gözüni aýyrman oýlandy. Be, şomyka? Ähli salgy şoňky, şodur. Batmaň öldürilişi, hä, iň soňky şaýat. Alyýew zöwwe ýerinden galyp, Atlanyň! diýip gygyrdy. Birdenem Ahmedi edil şo wagt görýän ýaly, Sen näme üçin geldiň? Durdymyratdan soraşman gaýtdyňmy? Seni kim biri iberdi? diýip, gaharly azmurdy. Indi nämä dursuňyz? Derrew atlanyň, öňe düşüň-de, goşgy görkeziň! diýip, Esen bilen Ahmede buýurdy-da, Alyýew öz atyna tarap gitdi. Jaýyň eýesi çalsakal daýaw adam Alyýew dagyny ugradyp, uzak wagtlap yzlaryna seredip durdy. Olar alaňdan aşandan soň, çäýnek-käselerini ýygnaşdyryp jaýa girdi. Uly ýola düşüp Alyýew dagy gaýralygyna tarap ugradylar. Gandymyň daýaw alaşasynyň üstünde Esen bilen Ahmet gum ýoluna belet höküminde iň öňden barýar. Olaryň yzy bilen Alyýew, oň yzyndan raýon milisiýa bölüminiň naçalnigi murtlak daýaw görmegeý ýigit ýabysyny ýöredip, töweregini ýaltaklap gelýär. Yzdan üç sany milisioner bilen komsomol komitetiniň işgärleri gelýär. Alyýew pikire batyp gelýär. Şagullaryň toparynyň arasyndaky nätanyş ak telpek adam Wolkow bolsa, onda olar bilen uruşmak bize ýeňil düşmez diýip, içinden pikirlenip, gaýgyly dem aldy. Özüniň galtamanlary ýok etmek üçin çykyşyna-da onuň göwni ýetmedi. Oba galtaman çozdy diýen habary Ýusupdan eşidip, gijäniň bimahal wagty adamlary gyssagly ýygnap atlanyp gaýdyberdi. Wolkow köp uruşlara gatnaşan harby adam. Alyýew bolsa partiýa işgäri, asly işçi. Ondan başga-da bularyň arasynda harby taktikany bilýän ýok. Bulaň komandirlerem ýok. Ýeri nirä barýarsyň? Raýonyň bu oňat işgärlerini galtamanlar gyrdyrmaga barýarmyň diýip, Alyýew öz-özüne sorag berdi. Meseläni raýkomyň býurosynda goýup, bir gowy komandir seçmeli ekeni. Alynmaly adamlar çintgelip, harby işlere belet adamlar saýlanyp-seçilip alnan bolsa gowy bolardy. Ondan soňam, galtamanlaň yzyndan näçe adam gitmelidiginem býuroda çözmeli eken. Obkomda-da sala salynmady. Sen harby işden bihabar diýip, obkom belki, Alyýewiň özüniň-de galtamanlaň yzyndan gitmegine rugsat bermezdi. Obkom belki, galtamanlar bilen söweşmegiň ýoluny bütinleý başga hili çözerdi. Iň bärkisi, biziň aramyzda guma beledimizem-ä ýok diýip, başyny ýaýkan Alyýew duýman galdy. Mämmedaly aga, maňa bir zat diýdiňizmi diýip Esen yzyna äňetdi. Äý, ýok-la. Galtamanlar tutmaga gidip, yssy howada bu ummasyz gumuň içinde azaşyp heläk bolup ýörsek diýip, Alyýew ýene özi bile gepleşýän ýaly edip, öz içki pikirini aýtdy. Azaşmarys. Arkaýyn boluň. Bu gumda meniň aýak basmadyk ýerim ýok. Goşa ýakyn geldik, indi günbatara öwrülsegem bolýar diýip Esen ýoldan çykyp alaşanyň başyny günbatara gaýrak öwürdi. Ahmediň ýeke özüniň hiç kime aýtman, beýle uzak guma gaçyp gaýdanyny Alyýew halamasa-da, Esene duşanyna ol gaty begendi. Eseniň goşuna baryp, Mämi çopan bilen gürleşmegi hem Şagullar hakda habar tutup yzyna gaýtmagy, soň obkom bile maslahatlaşyp, galtamanyň ugruna mäkäm taýýarlykly, ymykly çykmagy ýüregine düwdi. Atlarymyza iým, özümize azyk. Bu yssy howada suw götermän beýle uzak ýola, Şagullaň ugruna çykmak biziň ýalňyşlygymyz diýip, Esene eşitdirmejek bolup Alyýew çalaja sözledi. Mämmedaly aga, azajyk howlukmaň. Indi ýakyn geldik. Ynha, Sarykakyň oýuna bararys welin, suwam, çöregem taparys diýip, Esen özüçe jogap berdi-de, bir tümmege dyrmaşyp ugrady. Alyýew dagy aşakda saklandy. Esen depäň üstüne çykyp, Aly! Aly! diýip, içini çagyrdy. Basar! Aly! Aly! diýip, has gaty gygyrdy-da, töweregine göz aýlady. Çakylygyna itiniň gelmeýänini görüp geňirgendi. Ýüzüni sallap, Ýörüň, goşumyza baralyň diýip, ol alaşany sürüp depeden gaýgyly inip ugrady. Galyp dagam onuň yzy bilen atlaryny sürdüler. Bazar hakda içinden pikir edip oturan Ahmet, It uzakda bolsa seň sesiňi eşitmez diýdi-de, aladaly uludan dem aldy. Ýok, nirede-de bolsa ol hökman eşider. Meň sesimi tanap, tapyrdyklap gelerdi. Ony Täşguly atandyr diýip, ol öz ünjüsini Ahmede aýtdy. Basar diýeniň şo öwgüli itiňmi? diýip, Alyýew çolukdan sorady. Hawa, diýip, Esen çalaja seslendi. Uly alada bilen goşa geldiler. Boýluklaram, suwly çelegem, bogdak unam, çäýnek-käselerem dagaşyp ýatyr. Emma Mämi çopanam, goýunlaram, Basaram, ak eşegem, guba düýe-de ýok. Mämi çopanyň näçe ýyl bäri elinde oýnan ýylmanak egri çopan taýagyna Eseniň gözi düşdi. Çopan öz taýagyny goşda goýup, goýun bakmaga gitmez, oňa bir zat bolandyr diýdi. Alyýew uly ýanan oduň üýşmek külüne seretdi-de, birdenem atdan böküp düşdi. Atyň jylawyny milisiýa naçalnigine berip, küle tarap ugrady. Ol üýşmek külüň üstünde kelle süňki görünýän ýalydy. Her kim atdan düşüp, ot ýanan tarapa bardy. Esen atdan özüni oklap sandyraklap bardy. Ahmet alaşanyň irişmesiniň ujuny sözüne iltäp, aňkaryp küle golaýlady. Alyýew kesewini alyp, emaý bile süňküň üstüni külden arassalap başlady. Uzyn adamyň ýanan süňküniň üsti açyldy. Bir agyr zat süýrelip, oda tarap getirilipdir. Ol süýrelen yzy yzarladylar. Oduň edil alty-ýedi ädim çemesi golaýynda adam ýykylandygy belli boldy. Ganyň çägä siňen ýeri bar. Mäminiň şypyrmasy bilen. Bir taý çepegini Esen tanady. Mämi çopany şu ýerde pyçaklandyrlar. Soňam süýräp oduň üstüne atandyrlar diýip, Alyýew pikir etdi. Mämi agany öldüripdirler diýip, Esen samyrdap aglap başlady. O pahyr meni ölümden gutarjak bolup oba iberen eken. Wah, wah, pahyr nähili gowy adamdy. Eseniň aglamasy hemmäň ýüregini bozdy. Kimleriň gözüne ýaş aýlandy. Mämi çopanyň süňklerini usul bilen alyp, bir gapdala üýşürdiler-de, golaýdaky takyryň gyrasyna äkidip, o ýerden gabyr gazmaga başladylar. Bu ýerde täzeje mazar bar-la. Hemişe bu ýokdy-la diýip, Esen entek üstüniň gumam solmadyk bir tümmegiň ýanynda durdy. Dogry. Edil öten agşam ölini jaýlapdyrlar. Şagullaryň özlerindenem biri ölen bolaýmasyn diýip, Alyf çen etdi. Özüniň öldüriljekdigine mazaly gözi ýetenden soň, Mämi çopan öz çopan pyçagy bile bir duşmanyň garnyny silkendir diýip milisiýanyň naçalnigi çak urdy. Adamlaryň öz ganymy özüm alaýyn diýäýmesi bardyr. Ýoldaş Alyf ýör, Mäminiň öldürilen ýerini ýene göreli. Hem oňatja pikirleneli diýip, naçalnik küle tarap ugrady. Onuň yzy bilen Alyfam, Ahmedem gitdi. Ine, Mäminiň öldürilen ýeri. Itiň yzam bar, diýip, Alyf gygyrdy. Esen itiň ters yzyny yzarlap ugrady. Oduň gapdalyndaky bir çetginiň düýbünde Basaryň ýatan yzyny görkezdi. Ine, Basar şu ýerden yşyklap ýatypdyr. Mämini öldürjek bolanlarynda Basar oňa kömege ýetişipdir. Ynha, görüň, şu ýerden ol böküpdir, diýip, itiň bat alyp böken yzyny Esen ýoldaşlaryna görkezdi. Basar duýdurman böküp şagullaň birini çeýnäpdir. Onuň ganym duşmany Täçguldyr. Şonuň üçinem ol hökman şony çeýnändir. Ýaňky täze mazaram şo zalymyň mazarydyr, diýip, Esen çen etdi. Ahmet, bärik gel, diýip, Alyýew Ahmedi ýanyna çagyrdy. Hany, şagullar oba çozanda, siziň öýüňiziň ýanyna golaý baranda olar näçe adamdy? Olar dört adamdy. Altam atlary bardy. Şo atlaryň biri biziň mele gulanymyz eken. Men gijelikde ony oň tanamandyryn, özem ýalaňaçdy. Beýleki boş at eýerlimidi? Ýalaňaç däldi. Hä, onda şagullardanam biriniň öleni çyndyr, diýip, Alyýew edeni seretdi. Ynha bir peşeň tapdym. Özem mauzeriň peşeňi, diýip, naçalnik ýerden bir peşeň galdyryp Alyýewe berdi. Hä, dogry. Basar atypdyrlar. Esen bilen Ahmet Basaryň gaçyp giden yzyny yzarlap, gapdaldaky depä çykdylar. Şo depäniň üstünde durup giden atlaryň toýnugynyň yzyny gördüler. Boşan peşeňleri tapdylar. It depeden inip gaçypdyr. Şaguly dagy şu depäniň üstünde durup gaçyp barýan Basary tüpeňläpdirler. Olary itim uran bolaýmasyn? Ýör göreli diýip Esen ýoldaşyna ýüzlendi. Esen bilen Ahmet itiň yzyny yzarlap uzaga gitdiler. It urup bilen däldirler diýip Ahmet çen etdi. Dogry, it sadaklygy urup olardan arany açandyr. Eger diri bolsa o bizi tapar. Ertire çenli o gelmese, oň gözlegine ymykly çykmaly diýip Esen yza gaýtmagy maslahat berdi. Alyýew Esen bilen Ahmede, Zatlaryňyzy ýygnap bolaňyzdan soň, goýunlaryňyzy tapyň. Ahmet, seň alaşaňam biz özümiz bilen alyp gitjek. Oňa azyk-suw ýükläris. Oba baryp men adam iberýänçäm, sen Esen soluk bile gal. Sen oň ýanyndan hiç ýerik gitmegin diýdi. Näme, meni äkitjek dälmi? Ýok, Ahmet, seni äkitjek däl. Geçen gije sen bir özüň diýen ýaly obany goradyň. Oň üçin sag bol, ýöne seň alaşaň bize gaty gerek. Hemmäňiziň öz atyňyz bar ahyr, diýip, Ahmet söze başlanda Alyýew oň sözüni kesdi. Seň alaşaň bize gaty gerek diýdim ahyry. Tüpeňimem aljakmy? diýip, Ahmet sorady. Ýok, sen tüpeň oňat atýarsyň. Oň size gerek bolmagy mümkin. Ýöne ahmal bolmaň. Şagullary golaýyňyza getirmäň, diýip, sekretar berk tabşyrdy. Soň Alyýew öz ýoldaşlaryna, Atlanyň! diýip gygyrdy. Bary atlanyp ugranda Alyýew, Esen, derrew goýnuňy tap-da, Ahmet bile bakyber. Hoş sag boluň! diýdi. Alyýew dagy atlanyp uly ýola, gaýra gündogara tarap gyýalap gitdiler. Bir ýaş milisioner öz atyna münüp, Ahmediň alaşasynam goşlap yzdan seňk-seňk edip gitdi. Ahmet öz atynyň gidenine gynanyp, gözüniň gyýtagy bile olary ugratdy. Alyýew dagy pürli sazaklary siňip, aňyrdaky uly depäniň düýbünden aýlanyp gidenlerinde, Ahmediň göwnüne bolmasa, daýaw alaşa yzyna gaňrylyp sereden ýaly boldy. Esen Mämi çopanyň egri taýagyny eline alyp, sesini çykarman, bir gezegem yzyna garaman gaýra günbatara uly-uly ädimläp gitdi. Ahmet oň yzyna eýerjek bolup, sag elinde-de bäşatary şo loňkullap ylgap barýar. Munuň beýdip haýdap barmasy nämekä? Ýa uzakda özüniň düýesini goýunlaryny göräýdimikä? Öňde görünýän zadam-a ýok ýaly ýa-da däliräýdimikä? Muň ýaly köp gynanan adamlar däliräýýärmiş diýip, Ahmet pikirlendi. Sen nirä beýle haýdap barýarsyň? Esenem içinden pikirlenip barýan bolmaga çemeli, o düşünmän, Ä? diýip, Ahmediň ýüzüne seretdi. Hä, men sürüň yzyndan barýan. Garaňky düşmäkä goýunlarymyzy tapaly. Goýunlaň beýläk gidenini sen takyk bilýärmiň? Hawa, hon-ha, yzlary bar ahyry, diýip, Esen goýunlaň yzyny Ahmede görkezdi. Ine, düýämiziňem yzy bar. Sen ýadansyň, getir tüpeňi, diýip, Ahmediň elinden tüpeňi aldy. Hon-ha, goýunlaram, düýe-de, eşegimizem bar, diýip, Esen garaňka tarap elini uzatdy. Oň salgy beren tarapyndan Ahmet hiç zat görmedi. Ürgün çägäniň üsti bilen üýrüp gelýän itiň tapyrdysyny eşidip Esen sakga durdy. Gelýä! Basarym gelýä! diýdi. Onýança it gelip Eseniň üstüne bökdi. Iki öň aýagyny onuň egnine goýup ýaňagyny ýalady. Zeýrenýän ýaly edip çyňsady. Birdenem Ahmediň üstüne bökdi. Sarykakyň oýuna baryp, Galyp dagy çarwa obasyndan iki çelek suwy, Iki-üç tamdyr çöregi gowurmany gandymyň alaşasyna ýükläp, bir ýaşuludan oňat salgy alyp, ýassynlar töweregi Akgümmeze tarap ugradylar. Gije ýarymdan agandan soň bular Akgümmediň oýuna ýetip, oýa inmän saklandylar. Alyýew öz ýanyna ýoldaş edip, bir ýaş milisioneri aldy-da, murtlak naçalnigine, Ine, biz ikimiz Şagulynyň üstüne gidýäs. Sen galan adamlar bilen şu ýerde taýýar bolup dur. Biz baryp o galtamanlarla gürleşmeli. Eger o galtamanlar biziň şertimiz bilen razy bolman, özümizi tutjak bolsalar, biz diri ele düşmeris. Hökman atyşarys. Oýdan tüpeň sesi çykdygy siz kömege ýetişiň. Düşüniklimi? diýip, Alyýew aýtdy. Bar düşünikli ýöne galtamanlar sizi heläk edäýmesin diýip, naçalnik sorag bilen Alyýewiň ýüzüne göhümli seretdi. Alyýew elindäki bäşatary naçalnige berdi-de, ýaş milisionere Ýör diýip pyýadalap ugrady. Ýaş milisionerem atdan düşüp, Menem tüpeňimi goýaýynmy diýip sorady. Ýok, sen tüpeň goýma. Seniň tüpeňiň gerek bolar. Ýoldaş Alyýew, galtamanyň üstüne bäşatarsyz gitmäň diýip, naçalnik oňa aljyraňňy ýagdaýda ýüzlendi. Meň ýanymda kiçi ýaragym bar, diýip, Alyýew hümürdedi-de, ýaş milisioner bilen garaňka siňip gitdi. Pişik basyşyny edip, Alyýew oba golaý bardy. Aý aýdyňlykda öýleriň sudury görünýär, emma hiç bir öýde yşyk ýok. Alyýewiň gözi golaýyndaky bir çatmany saýgardy. Çatma ýakynrak baranda, daýaw ak it bulara tarap üýrüp başlady. Itden heder edip ikisem sakga durdy. Akbaý, Akbaý! diýip, Alyýew çala seslendi. It guýrugyny bulap bulara has golaý geldi. Alyýew dagy ýörejek bolup ýönelse, it hyňranýar. Gymyldaman dursalar, olam jyňkyny çykarman, bulara tarap tiňkesini dikip dur. Şo duruşlaryna bir salam durdular. Haramölmüş ýüpsüzje daňdow diýip, Alyýew hüňürdedi. Onýança bir adamyň üsgürýän sesi eşidildi. Çatmadan çykyp, ak balak, ak köýnek adam bulara tarap ugrady. Kimem bolsaňyz geliberiň. Akbaý indi degmez diýip, ol adam seslendi. Dogry, Akbaý guýrugyny bulap yza çekildi-de, Alyýew daga ýol berdi. Ol adam golaý gelip, Alyýewe salam berdi. Soň olar amanlyk-saglyk soraşdylar. Hany oglanlar, ýörüň, çatma baralyň, ýadap gelensiňiz. Çaý-çörek bereýin, diýip, ýaşuly olary çatma çagyrdy. Sag bol, agam. Biziň işimiz gyssagly. Şaguly obadamyka? diýip, Alyýew sorady. Şonçasyny-ha bilmedim, diýip, ýaşuly sakyndy. Baryňyz ikiňiz bolsaňyz, olara baryjy bolmaň. Beýlesinem özüňiz ýagşy bilýäňiz, diýip, ýaşuly siňe seretdi. Siz papakly dagyla. Ýokardan geldiňizmi, ýaragyňyz ýeke ýaly-la. Ýaşuly. Şagulynyň öýüni görkezseňizläň, diýip, Alyýew ol adama ýüzlendi. Görkezip-görkezmän oň öýi uzakda däl. Ha görünýän oň myhman tamydyr. Ýöne bu bolşuňyza olara barmaň. Şu gün-ä olar hakda mojuk-mojuk gürrüňlerem ýaýrap başlady. Bolýa agam, onda itiňizi saklaň. Indi size Akbaý üýrmez, arkaýyn bolaýyň. Siz meň bilen gürleşdiňiz, ol indi sizi meň tanyşymdyr öýder. Myhman jaýynyň golaýynda it ýokdur. Şagullaň iti gaýrarakda öýüň gapysyndadyr. Ýetmişli adamyň öýüne gije barmak hatarlydyr. Ýöne ahmal bolaýmaň, diýip, ýaşuly tabşyrdy. Ýaşuly bilen Akbaý galdy. Alyf dagy bolsa assa-assa ýöräp, myhman jaýa golaý geldiler. Sen şu ýerde dur. Golaýyňa adam getirme. Içeriden bir adam çykaýsa-da, daşardan bir adam gelýän bolaýsa-da, tüpeňi çenäp gaýra-gaýra çekil. Ahmal bolup soňuna galaýmagyn. Hökman öňürti atgyn, diýip, Alyf ýoldaşyna berk tabşyrdy hem gapa golaý baryp itip gördi-de. Şaguly? Aý, Şaguly! diýip, iki gezek çalaja gygyrdy. Içerden bir adam üsgürdi, soňam, Siz kim bolarsyňyz? diýip, ýuwaşja seslendi. Men, aç! diýip, Alyýew kemlurdy. Siz kimsiňiz? Kim bolanda saňa näme? Aç diýildigi aç-da! diýip, Alyýew gaharlandy. Ol adam otly çöp çakyp, çyrany ýakdy. Gapa gelip emaý bile işigi açdy. Alyýew yzraga çekilip içerä göz aýlady-da, hiç kim görmänsoň jaýa girdi. Hä, Kasym işan bi sizmi? Alyýewi tanap, Kasym aljyrady. Gorkusyna ýüzi agaryp süňňi sandyrady. Mämmedaly sizmidiňiz? Geliň, giriberiň. Häzir gidip çaý-çörek getireýin, diýip, işan byzbytklap başlady. Hä, çaý-çörek diýsene. Siz bu ýerde näme işläp ýörsüňiz? diýip, Alyýew ýuwaş ses bile gaharly sorady. Geçip barýardyk, garaňky gatlyşanda sowulaýdyk. Hany, Şaguly nirede? Bilmedik. Biz gelemizde obada ýok ekeni. Bilýänsiňiz, nirededigini aýdyň. Alla bar, habarymyz ýokdur. Ýörüň, Şagulyň öýüni görkeziň. Bolýa, görkezeris, diýip, Kasym işan öňe düşüp ugrady. Alyf milisionere, Yzrakdan geliber diýdi. Üç tirkeşik bolup, Şagulyň öýüne golaý baranlarynda, bir gara ala it üýrüp bulaň öňünden çykdy. Ak bilek, ak bilek! diýip, işan seslendi. It guýrugyny bulaýlap, üýrmesini goýdy. Milisioner öýe golaý barman togtady. Işan bilen Alyf gapa bardy. Aknabat! Aknabat, hany gapyny açyň! diýip, işan sandyrawuk sesi bile çalaja seslendi. Siz kim? diýip, içerden aýal sesi çala eşidildi. Biz işan agaňyzdyrys. Kasym işandyrys. Açyň! Içerde çyra ýandy. Gapy açylan badyna ilki Kasym işan, oň yzy bilenem Alyýew öýe girdi. Aknabat ýagdaýy aňyp, agras ýüz bilen Alyýewe gaharly äňetdi. Size bu öýden näme gerek? Şaguly nirede? Bilmen. O nirä gidenini aýal adama aýdýanlardan däldir. Oň edýän işlerinden siz bihabarmy? diýip, Alyýew sorady. Ol aýalyna geňeşip iş edýän däldir, diýip, Aýnabat pert jogap berdi. Alyýew ol aýalyň pert jogap berýänini geň gördi-de, oňa şiňerilip seretdi. Çyranyň yşygyna ol ýaş aýalyň garaýagyzdan owadan ýüzi daş kömür ýaly ýalpyldap, tegelek gara gözleri ýanyp göründi. Alyýew öz içinden, Bu ýaş aýala Aknabat diýmän, Garanabat diýmeli eken. Özünem beýle sagdyn ýaş gözel aýalyň süňňi çagşap başlan Şagula duşmagyna göreniň nebsi agyrar. Bu ýerde aýal hem günäkär däldir diýip pikirlendi. Siz Şagulyny gören badyňyza meň gelenimi aýdyň. Özünem biziň edaramyza gelip, öz eden işlerine puşman edýänini aýdyp bar etmişini boýun alsa, oň günäsi ýeňlär. Mundan beýläk hyýanatçylyk etmekden özüni gorar. Hem özüni hem dogan-garyndaşlaryny heläkçilikden halas eder. Siz maňa nähak gaharlanýaňyz? Men size ýamanlyk üçin gelmedim-de, ýagşylyk etmek üçin geldim. Siziň äriňiziň hem onuň inileriniň elini gana bulamakdan, halka hyýanat etmekden olary saklamak üçin geldim. Hökman aýdyň! diýip, Alyýew Kasym işany yzyna tirkäp, Aýnabadyň hüňürdisine gulak asman, myhman jaýa tarap ugrady. Jaýa giren wagtlaryna Alyýew dik duran ýerinden, Kasym işan, geç düşegiň üstüne-de otur diýdi. Kasym geçip oturdy. Gulak as! Ertiriň özünde gidip, Şagulyny tap-da aýt. Indiki annadan bärde o hökman meň ýanyma gelsin. Ýaňky aýdanym, özi gelse, günäsi ýeňlär. Öz aralaryndaky, adyna Wolkow dakyp ýören daşary ýurtly nejis duşmany tutup bize getirip berse, Şagulyň günäsiniň geçilýäninem gaty ähtimaldyr. Eger o indiki annadan bärde gelmese, hökümet oň ugruna ymykly çykar. Öleni öler, ölmedigem tutup suduň öňünde çökerer. Düşüniklimi işan? Seň özüňe-de dogry şo möhlet. Şo möhlediň içinde Şaguly bilen eden gürrüňiňi hem onuň jogabyny maňa ýetir. Eger meň ýumşumy ýerine ýetirmeseň, saňa-da sag bol aýtmarys. Olam düşüniklimi? Düşüniklidir, Mämmedaly, diýip, işan hanasyndan çykyp duran möle gözlerini balkyldadyp Alyýewe seretdi. Alyýew hoşlaşyp çykyp gitdi. Baryp ýoldaşlaryny alyp, raýona tarap ýola düşdi. Garry seýsem, Patma-da hossarsyz garyp bolanlary üçin olary jaýlamaga Tutlygala obasynyň erkek adamlarynyň köpüsi diýen ýaly gonamçylyga gitdi. Oba adamlary olary sylap bildi. Bu ýöne adam däldir. Ýusup, şo gelýän eşeklini tutmaly. Ol uly ýol ile gelmän, çepdäki inçe ýoda bile gelýär. Atlary şu oýda goýup, pyýadalap öňünden çykaly. Bolýa, diýip, Ýusup razylaşdy. Iki ýoldaş atlaryny sözene daňyp, özlerem ýapyrylyp eşekliniň gelýän ýodasyna bardylar. Ýusup ýodanyň sag gapdalynda, Esenem çep tarapynda sazagyň gapdalynda gabat durdular. Ol adam eşegini ýorgaladyp, barha ýakynlap gelýär. Esen, O gelýän bir garry adam ýaly-la diýip, Ýusup çalaja gepledi. Onuň goltugynda ýaragy bar bolaýmasyn? Deňämiz ýeterem weli böküp, golundan tutgun, menem beýleki golundan tutaryn diýip, Esen pyşyrdady. Eşekli has golaýa geldi. Be, bi Berkeli aga-la diýip, Esen geňirgendi. Eşek ýorgalap tümmekden aşak indi. Deňlerine ýetende Esen yşarat edip topuldy-da, ýolagçynyň sag golundan mäkäm tutup ýokaryk galdyrdy. Onýança Ýusubam onuň çep goltugyndan galdyrdy. Berkeli köse eşekden sypyrylyp galdy. Ak eşek birbada ürküp gaçdy. Aňyrrak baryp yzyna öwrülip, eýesine seretdi. Soňam ýoldan sowulyp, gury ýylaklara güýmenmäge durdy. Eşegiň üstünden Gopberilip düşürilen Berkeliň zähresi ýaryldy. Maňa degmäň, men bir söwdagär ýolagçy! diýip ýalbarmaga durdy. Maňa Berkeli aga diýerler. Lakamym bardyr, maňa Berkeli geçi diýseň, bu jelegaýda tanamaýan bolmaz diýip, birdenem kürtdürip durdy. Men seni tanaýan. Sen Mämi çopanyň çolugy Esen dälmi? Wiý, janogul, basyl sen oguşýaň. Baý-baý-ow, men size çaý-süýji getirýärdim. Dogry, Berkeli aga. Sen çopanlara ýeke süýji däl, ajam getirip berýärdiň. Men seni gaty gowy tanaýan, diýip, Esen Berkeliniň guşagyna gysdyrylan ak saply jöwher pyçagyny aldy. Soňam barlaşdyrdy. Emma başga ýarag tapylmady. Eşegiň horjunyndan çaý, nabat ýaly söwda harytlary tapyldy. Nireden gelýäň? diýip, Esen sorady. Äý, şü çolanlaň üstünden. Nireden gelýänini aýtmajak bolýanyna düşünip Esen ondan gaharly sorady. Berkeli aga. Sen daň atmazynyň öň ýanynda dört sany atly bilen Akkümmediň oýunda, Şagulyň myhmanhanasynda aýrylyşyp, soň nirä gitdiň? Men hiç ýere gidemok. Akkümmetde Şagulynyň myhmanhanasyna-da baramok, diýip, Berkeli ýalan sözledi. Utan, sakalyň agyndan utan. Sen Şaguly galtamana hyzmat edýärsiň. Meň diýenimi etseň, saňa degjek däl. Eger etmeseň, häzir şu duran ýeriňde bir oka tabşyrýan, diýip, Esen tüpeňini Berkelä çenedi. Oglum, meni galtamana ýanama. Men bir bigünädir, näme ýumşuň bolsa edeýin. Tä ölýänçäm seň hyzmatkäriň bolaýyn, diýip, näme sözleýäninem bilmän, sandyraklap başlady. Esen Berkeliniň gelen ýodasy bilen uzakdan bir atlynyň gelýänini gördi-de, ony Ýusuba görkezdi. Bar, eşegiňe mün-de şu oýa gel, diýip, Esen Berkelä abyr-dabyr etdi. Berkeli eşegini münüp gelýänçä Esen pikirlendi. Şo gelýän atly Berkeliniň ýoldaşy bolaýmasyn, diýip, ol Ýusupdan sorady. Goja näme üçin Şammy dagy bilen duşuşanyny boýun alanok diýip, Esen geňirgendi. Soňam oýa gelýän Berkelä seretdi. Berkeli gelip eşekden düşjek boldy. Düşme! Eşegi sür-de şu ýoda bilen depä çykyp dur diýip, Esen buýurdy. Berkeli eşegini depäň üstüne sürüp durdy. Görýärmiň, ho uzakdan gelen atlyny diýip, Esen sorady. Berkeli derrew görýändigini boýun aldy. Ol atly töweregine ýaltaklap, atyny çala sürüp gelýärdi. Emma sen depä çykan badyňa, ol atly göni bärik, atyny düzümliräk sürüp başlady. Ol atly bilen seniň näme dildüwşügiň bardygyny derrew bize aýt. Ýogsa-da atly gelenden soň bar zadyň üsti açylar. Şondan soň seň özüňe kyn düşer. Berkeli sesini çykarmady. Atly barha golaýlap gelýär. Esen onuň egninde tüpeňiniň bardygyny gördi. Ýusup, ýene sazagyň pürüne bukulyp dur. Bize tarap ýaragly duşman gelýär. Ýaragyňy taýýar tutup dur, diýip, ol ýoldaşyna tabşyrdy. Atly golaýlap gelýär. Gara telpekli dol atly. Aty sakar. Üstündäki ýaş ýigit tüpeňini egninden aşyrypdyr. Gelşi arkaýyn. Berkeliň ýüzi üýtgäp, agaryp başlady. Berkeli aga, telpegiňi çykar-da, ýokary galdyr, diýip, Esen buýurdy. Mende günä ýok, oglum, indi barysyny aýdaýyn. Bi gelýän Şagulynyň atlysydy. Men telpegimi galdyryp bulanymda o gelmeli, diýip, Berkeli telpegini çykardy. Oň ýaly bolsa telpegiňi galdyr-da bula, diýip, Esen buýurdy. Berkeliň telpek bulanyny görüp, ýaňky atly örän arkaýyn atyny sürüp, bulara tarap gaýtdy. Atly ýoda bilen depä dyrmaşyp ugrady. Berkeli aga, näme üçin meni gören badyňa telpegiňi bulamadyň ýa-da ak kümmetde Gandym dagy barmy? Häý, entek olar gelip ýetişen däldir-le, diýip, o Berkeliniň ýanynda atyny saklady. Onýança Esen böküp ony atdan agdardy. Onuň çep golundan mäkäm tutup bilindäki pyçagy aldy. Şo wagt Ýusubam kömege ýetişdi. Esen onuň tüpeňini sypyryp aldy-da, iki elini arkasyna daňdy. Garagumuň jöwzasynda ýüzi garört bolan daýaw ýaş ýigit uly ýiti gözlerini alardyp Berkelä seretdi. Haramzada! Dönük garry! diýip arlady. Bary Allatagalanyň buýrugydyr. Bary kysmatdyr, diýip, Berkeli ýaş galtamanyň gazaply nazaryna çydam edip bilmän, geç sakgally, sarymtyl ýüzüni ikibaka sowmaga durdy. Şaguly dagy indi uzakda däl. Olara gelip meni boşadar. Sen garryň hamyny duzlaryn. Ýaş galtaman Esene gazaply seretdi. Siz meni gapyllykda tutduňyz. Garry doňuz telpegini bulap aldamadyk bolsa, ikiňiziňem janyňyzy jähenneme ibererdim. Gaýratyňyz bolsa meň elimi boşadyň, deň ýarag alalyň. Ikiňizi daşyma geçireýin. Alyň eliňize pyçagyňyzy, maňa-da öz pyçagymy beriň. Ikiňiziňem garnyňa silkeýin, ýa-da alyň tüpeňiňizi, çykyň islän depäňize, geliň mert urşalyň. Bu wagt Berkeliniň hem ýaňky ýaş ýigidiň pyçagyna seredip, geň galyp duran Esen Ýusuba, Bä-äý bu pyçaklaň meňzeşdigini. Şammyň pyçagam edil şular ýaly. Hemmesini bir ussa ýasapdyr diýdi. Soň ýaş galtamana garap, Häý, batyr! Sen entek çümre telpeklileri gören dälsiň. Ine, bikimiz şolardandyrys diýip, Esen oňa Ýusuby görkezdi. Kän galmagal etseň, başyň towlanar. Sizdenem bir çümre telpekli bolarmy? Şaguly baý dagy bir gelsin, olar size çümre telpeklileri görkezerler. Şaguly dagy gandymdan gorkup, Hywaň bäri ýanyna gaçyp aýlanyp ýör. Şaguly adamdan gaçmaz. Ol entek size özüniň kimdigini tanadar. Bir azajyk garaşyň bakaly, diýip, ýaş galtaman boýnuny süýndürip, öz gelen yzyna tarap seretdi. Esen ýaş galtamanyň ýaňrylygyndan peýdalanyp, özüne gerek zatlaryny bildi. Ol usul bilen Pürli sazaga bukulyp, ýaş galtamanyň gelen yzyna garady. Uzakdan uly tozan göründi. Şaguly dagy gelýär diýip, ol Ýusuba habar berdi. Uzakdan gelýän atlylara Esenem, Ýusubam seretdi. Entek olar uzakdadylar. Olar köplük, biz bolsak diňe Ýusup ikimiz. Gandym aga dagy gelip ýetişmezmikä? Olaň yzy-tozy görnenok. Biz ölsegem galtamanlar ak kümmediň oýuna geçirmeli däldiris diýip, Esen pikirlendi. Ýaş galtaman bilen Berkeli telpek bulap, Olar çagyrmasalar, galtamanlar gorka-gorka ahmal bolman gelerler. Emma olaň çagyrýanyny görseler welin, olar arkaýynlaşarlar. Biziň üçin olaň arkaýynlaşmagy peýdaly. Ýusup, bar ýaş galtamanyň atyny tut-da, getir diýip buýurdy-da, Eseniň özi ýaş galtamanyň telpegini geýdi. Soň onuň atyna atlandy-da Berkelä, Eşegiňi sür-de meň yzyma düş diýdi. Esen Berkelinem yzyna düşürip, depäň üstüne çykdy. Uzakdan gelýän atlylara görner ýaly edip, ikisem telpeklerini bulaýlady. Gapdaldaky gaba sazagyň arasyndan hem galtamanlara hem telpek bulaýan Esene seredip duran Ýusup, Häý, Esen, sen olary bärik çagyrýaň-la? Ajalyňa howlugýarmyň diýip geňirgenip sorady. Olar çagyrsaňam, çagyrmasaňam ak kümmediň suwuna geler. Men ýöne olary arkaýynrak bolup geler ýaly edýän. Ajala gol bulaýanlygam dogry. Adam ölümini boýnuna alyp ölse, merdiräk öler. Kakaň dagy janymyza ýetişäýmese, biziň ikimiziňkem ölümdir. Başga alaç ýokdur. Galtamanlaň tozany gaty uzakda görünýär. Emma ýaňky görnen topba atly bolsa, Esen daga ýakynlaşyp gelýär. Be, galtamanlar, iki bölünäýdimkä? Bu gelýän atlylaryň yzyndan uly tozan gelýär-le. Bu gelýän ýedi-sekiz atlydan kän däl ýaly-la, äý, näçe bolanda näme diýip Esen pikirlendi. Bärki, öňdäki topba galtamanlar edil kijijik ýylky sürüsi ýaly bolup, başly-barat goýlulaşyp gelýärler. Emma yzky uly süri entek görnenok. Ýöne tozany uzakdan göberilip, bijaý uly görünýär. Äý, indi görjek bolsalar, görendirler-le diýip, Esen depeden düşdi-de, Ýusubam alyp gidip atlaryna atlandylar. Hersi bir tümmegiň ýeňsesine bukulyp atmaga taýynlandylar. Esen atan badyna Ýusubam atyp başlamalydy. Uzakdan galtamanlaryň wagyrdysy eşidilip ugrady. Sazagyň kölegesinde ýatan ýaş galtaman birneme dikeldi. Eý, dinden çykanlar! Han-ha biziňkiler gelýä! Siziň hamyňyzy soýarlar! diýip, agzyna gelenini samrap gygyryp başlady. Berkeli şo tümmegiň üstünde eşekli durşuna wagyr turzup ýetip gelýän galtamanlara seredip sägresi ýaryldy. Telpek bulamanam, geýmänem ýadyndan çykardy. Telpegini elinde saklaýşyna doňup galdy. Galtamanlar has golaýlanda Berkeli özüne geldi. Men ilki bilen pula, mala gyzyp, uly ile dönüklik edip, Şagula ýaran boldum. Iki sany ýetginjekden gorkup, öz janym saklamak üçin Şagula-da, oň ähli atlylaryna-da, çümre telpekgillere-de dönüklik etdim. Iki oduň arasynda galdym. Indi men nirä gaçaýyn diýip pikirlendi-de, birdenem gaçmak ýadyna düşdi. O derrew telpegini geýip, eşegini debsiredi. Depeden inip gaçdy. Bu wagt galtamanlar arkaýyn öz aralarynda gürleşip, Ýusup dagyň ýanyna golaýlap gelýärdiler. Esen gyssanýar, yzyna seredýär. Ak kümmet kümmedini gabardyp otyr, oba çolalyk. Ondanam aňryk seredýär. Gumluk, sazaklyk, selinlik. Ha-ol gumuň eteginde iki sany torum otlap ýör. Emma otrýad görnenok. Gandymam ýok, otrýadam. Iki sany bolup bir başly-barat at çapyşyp gelýän galtamanyň öňünde nähili durup bolarka? Esen uludan dem aldy. Ýusuba seretdi. Ýusup, sen atyňy sürübilişiňden sür-de gaç. Meň ýeke özümiň galandygymy, galtamanlaryň ak kümmede gelendigini kakaňa habar ber, kömege ýetişsin. Menem duşmanyň öňünde ýeke goýup gidip bilmen. Kakam dagy biziň ýagdaýymyzy bilýändir. Olar gyssanýandyrlar, tiz gelerler. Olar gelýänçä, biz galtamanlary ak kümmede goýbermeli däl. Biz iki bolsak, duşmanlary oba goýbermän köpräk saklarys. Onsoňam näme bolsagam ikimiz bile bolaly diýip, Ýusup ýalbarýan ýaly edip Esene seretdi. Duşman has golaýa geldi. Jedelleşip durmaga wagt ýok. Has golaýa gelen dor atlydan çenäp Esen atyp goýberdi. Ol atdan agdarylyp gaýtdy. Dor at badyna ýatyryp öwrüldi-de, yzyna gaçdy. Dor at badyny ýatyryp öwrüldi-de yzyna gaçdy. Eseniň atanyny görüp, Ýusubam bir atlydan atdy. Onuň atanam atdan agyp gaýtdy. Esen bilen Ýusup ikisi iki ýerden atyp başladylar. Ýoldaşlarynyň atdan agýanyny gören galtamanlar tiz yza dolanyp gaçmak bile boldular. Eseniňem, Ýusubyňam ýürekleri giňedi. Galtamanlary gaçyrandyklaryna begendiler, emma olaň begenişleri uzaga çekmedi. Galtamanlaryň bölünýändigini, bir böleginiň gaýra gündogar, bir toparynyň bolsa gaýra günbatar tarapdan ýene oba ugrandygyny Esen bilen Ýusup gördi. Ýusup, sen gündogar tarapky toparyň öňüne git. Men günbatarkyň öňüne gideýin. Duşmana görünmejek bolgun, daşyňy aldyraýmagyn. Entek golaýa gelmänkä atyp başla. Emma çenäp atgyn. Bulaň ikisem atlaryny o ýerden sürüp, depä çykman, aýlanyp duşmanyň öňüne gitdiler. Indi olar biri-birlerinden aýrylyşdylar. Indi olaryň kalbyna gorky düşdi. Ýusup atyny sürüp, bir depäniň ýokary başyna golaýdaky sazaga gabat bolup galtamanlara seretdi. Olar ýaýraň bolup muňa tarap golaýlap gelýär. Göni garşysyndan gelýäni pugta nyşana alyp atdy welin, ol atyň üstünde arkan gaýşaryp soňam bir gapdala agyp gaýtdy. Atlylar sagdan hem, çepden hem, garşydan hem ýakynlaşyp gelýär. Ýusup gyssanyp atýar. Ýetişibildigini atýar. Emma atyň üstünden agyp gaýdýan ýok. Gowy çenäbem atýar, ok boş geçýär. Gyssanýar, aljyraýar. Sag tarapdan iki atly has golaýa gelýär. Biriniň atan oky jaslap, onuň gulagynyň ýanyndan geçdi. Gördürer öýdýän. Indi bir ýerimden üýtgäýin. Ýusup atyny çapdyryp oýa indi-de, sag tarapdan gelýänleň öňüni gyýalap, bir sazagyň düýbüne geldi. Iki sany atly ýetip gelýär. Ýusup çenäp atdy. Olaň öňündäkisi atdan agdy. Beýlekisi atyny sürüp depä gabat boldy. Günbatar tarapdan hem atlylar ýetip gelýärler. Meni diri tutjaklar. Esenden habar ýok. Onuň tüpeňiniň sesem eşidilenok, ony uraýdylarmyka? Meni diri tutjak bolýarlarmyka diýip Ýusup tüpeňine ok salýarka pikirlenip töweregine seretdi. Gün ýaşmaga az galypdyr. Garaňky düşäýse, men gutularyn. Ýusuba tarap atylýan oklar üstüne abanyp duran sazagyň pürüni döküp başlady. Ýene gördüler. Ýusup yza çekiljek bolanda sag böwrüni ýandyryp geçen güýç ony atdan ýykdy. Atdan ýykylan Ýusup jan howruna hasanaklap depä dyrmaşdy-da, bir sazagyň düýbünde gyşardy. Şol gyşaryşyna sagyny-da, çepini-de atyp başlady. Gan akýar, ysgyn gaçýar. Duşmanlar örän golaý gelýärler. Ýusubyň gözüniň öňi ümezleýär. Menekler uçganaklaýar. Indi uçganaklaryň arasynda görünýän duşmanyna tarap atýar. Ol indi başyny tüpeňiň gundagyna goýýar. Şonda-da ol öz ýanyndan duşmanlary görýän, olary atýan kişi bolýar. Ysýanly zyndan. Gün ýaşmazynyň öň ýanynda ak kümmede Gandym gelip ýetişdi. Obanyň içi bilen atyşyk bolýan tarapa göni geçdi. Topar atlynyň gelýänini görüp, galtamanlar yza çekildiler. Esen bilen Gandym özünden gidip ýatan Ýusuby tapdylar. Şagulynyň myhmanhanasynda çüýşeli çyranyň yşygynda wraç Ýusubyň ýarasyna em etdi. Ok kebzäniň aşak ujuny sypjyryp, goltugyň aşak etegindäki etleriň içinden zowwam geçipdir. Ýarany ýuwup arassaladyk, derman etdik. Gan köp gidipdir. Ýigidiň ysgyny ýok, häzir rahatlandy. Ýoldaş komandir, gorkmaň, ogluňyz tiz gutular. Bir salym rahat ýatsyn, diýip, wraç çykyp gitdi. Ak kümmetde nan, nahar bişirildi. Kazakow otrýad bilen garaňky mazaly düşende gelip ýetişdi. Her kim atyny suwa ýakdy, oňa ot-iým berdi. Soň özleri nahar iýip, çaý içmäge başlanlarynda, gaýra günbatar tarapyňdan möjek uwlaýan ýaly bir hili ses eşidildi. Esen zöwwe ýerinden galdy. Basaryň sesi! Gandym aga! Meň itimiň sesi! Ol meni çagyrýar. Ýoldaş komandir, maňa rugsat ber. Ol it bir zat görendir ýa Ahmet tapandyr. Gandymam, Kazakowam, Brunowam it hakda her hili gürrüňler eşidipdiler. Basaryň adyny eşidenden olar bir hili begenişli ýaly, bir-biriniň ýüzüne seredişdiler. Saňa rugsat. Gaýra hem günbatar tarapdaky gözegçileriň öňüne geçip, duşmanlaryň ýagdaýyna esewan bol. Üýtgeşik bir zat bolsa bize habar ber diýip, Gandym Eseni ugratdy. Eseniň, Aly, Aly! Basar! Aly, Aly! diýip, aňyrky alaňyň üstünden gygyrýan sesini myhmanhanada oturanlaryň bary eşitdi. Gandym Eseniňki ýaly ýumuş bilen Sazak milisioneri hem obanyň gaýra günbataryna iberdi. Obanyň ähli töweregine gözegçilik goýuldy. Emma Sazakdyr Eseniň işi duşmany barlamak, olaryň haýsy tarapdan, haçan, nähili güýç bilen obanyň üstüne çozjakdygyny bilmekden, eger çozmajak bolsa, haýsy ýana, nä maksat, nähili güýç bilen sowuljagyny bilmekden ybaratdy. Başga adam iberilmän, Esen bilen Sazagyň beýle agyr işe iberilýändiginiň sebäbi, ikisiniňem goýun yzynda gezen, guma belet adamlar bolandygy üçindi. Ýoldaş komandirler, sizem indi öz orunlaryňyza baryň. Galtamanlar ak kümmedi eýelejek bolup, birbada bar güýjüni goýarlar. Sähel üýtgeşiklik bolsa maňa habar beriň. Razwedkanyň maglumatyna görä, galtamanlar ilki bilen gaýra günbatara domarlar. Şonuň üçinem ýoldaş Kazakow, ahmal bolmaň. Gaty berk duruň. Ýoldaş Burunow, seniň üstüňden göni gaýradan hem urmaklary ähtimaldyr, diýip, Gandym komandirleri ýerli-ýerine ugratdy. Işan Amanow bolsa, ýigitler bilen Burunowyň gündogar tarapyna iberdi. Gandym tussagda oturan ýaş galtamandan sorag etdi. Emma ol galtaman kes-kelläm birjik-de zat aýtmady. Oňa düşündirip çykdy, hemle urdy, emma hiç zat çykmady. Ony äkidenlerinden soň Gandym gapyda duran ýigide, Baryň aýdyň, garry tussagy meň ýanyma getirsinler diýdi. Berkeli geçini alyp geldiler. Ýeri Berkeli aga, siz hökümetden näme ýamanlyk gördüňiz diýip, Gandym sorady. Berkeli işiň çynlygyny aňdy. Onuň süýri sakgalynyň ujy çala sandyraýar, ýuwdunyp-ýuwdunyp gepleýär, Gandym kerwenbaşy, men bolşewikden ýamanlyk göremok. Şükür Hudaýa günüm oňat geçýär, towugyma tok diýýän adam ýok. Şagulynyň ýeri gitdi, suwy gitdi, üzümli, bagly uly haýatlary, bar mülki gitdi. Gumdaky goýuny, düýesi gitdi. Dogrumy? Rastdyr. Oň bar zadyny erinden alandyrlar. Şoň üçinem ol hökümeti ýigrenýär. Rastdyr. Şoň üçinem ol hökümetiň duşmany. Bize edip bilen duşmançylygyny edýär, dogrumy? diýip, Gandym sorady. Rastdyr. Rast bolsa, sen biziň hökümetimiziň duşmanyna kömek edýärsiň. Sen oň tarapyna geçdiň, dogrumy? Ýok, men oňa kömek eden däldirin. Biziň duşmanymyzyň nökerem bize duşman bolar. Sen biziň duşmanymyz, diýip, Gandym gaharly sözledi. Berkeli bütin endamyny sandyraklap, dik galyp başlady. Gandym Berkeliň gorkýanyny gördi. Sen päliňden gaýt-da, meň soragyma jogap ber. Şagulyň näçe atlysy bar? Üstümde Hudaý bar, Gandym jan. Oň atlysynyň näçedigini men bilemok. Mergen öleni özüň bilýäň, oň oýy edil kerwensaraý ýaly atdan doly, diýip, Berkeli tigir-tigir edip aşak oturdy. Şagulyň näçe adamsynyň bardygyny Berkeli bilýän däldir. Eger Mergen öleniň oýy atdan doly bolsa, onda onuň atlysy bolmaly däl, diýip, Gandym pikir etdi. Meň oglumy gördüňmi? diýip, Gandym ýuwaşja sorady. Üstümde Hudaý bar, Gandym jan, göremok. Gandym ýigide ýüzlenip, Äkidiň gojany, diýdi. Berkeli geçini äkidenlerinden soň Gandym bir meýdan pikire batyp oturdy. Gandym at toýnagynyň sesini eşitdi. Kim geldi? diýip, gapyda duran ýigitden sorady. Esene meňzeýär. Yzynda item bar. Esene aýt, derrew gelsin, diýip, Gandym buýurdy. Bolýa, diýip, ýigit buýrugy Esene aýtmaga gitdi. Esen jaýa giren badyna Şagül dagynyň leşger gurup gelýändigini aýtdy. Basar biziň atyşýanymyzy, uruşýanymyzy yzarlap ýör bolmaga çemeli, diýip, Esen öz Basaryny öňem iki-üç görenini hem ony tanamany üçin çagyrmanyny Gandyma gürrüň berdi. Şagulynyň gelýänini görüp, Basar uwlap meni çagyrypdyr. Olar iki-üç kilometrlikde durup, üç topbaga bölündi. Bir bölegi has gündogar tarapa, beýleki topbaklar bolsa dik gaýra hem günbatar tarapdan bize garşy ugradylar. Günbatar gaýradan gelýän goşun beýleki topbaklara garanyňda iki esse dagy köp. Esen bar bellän zatlaryny aýdyp bolandan soň, Gandym aga, rugsat berseň, itimi ýallaýyn hem suwa ýakaýyn diýip gitmäge rugsat sorady. Itiňi ýallap bolaňdan soň, Şagullaryň günbatar tarapdan gelýän toparynyň öňüne git. Olaň hyýalyny bil. Olar günbatara, günbatar ilerik aýlanyp bizi gabajak bolaýmasynlar. Bar bilen zadyňy maňa habar berip dur diýip, Gandym Esene rugsat berdi. Esen giden badyna onuň getiren habaryny ýetirmek üçin Kazakowyňam, Brunowyňam, Amanowyň üstüne adam iberdi. Çyrany getirip, Gandym oglunyň ýüzüne seretdi. Ýusup dünýäni bilmän meýmiräp uklap ýatyr. Gan köp gidenli bolsa gerek. Ýüzi gaty soluk görünýär. Dogumlyja oglum, edermen, eke taýym diýip, Gandym çala hem gaýgyly pyşyrdady. Ahmedi ýatlady. Ýusub-a ýaraly weli, o nähilikä diýip oýlandy. Bir ýigit rugsat alyp jaýa girdi. Ýoldaş komandir, Esen bilen Ýusubyň urup atdan ýykany alty adam. Olardan ikisi ölüpdir, dördüsem ýaraly. Ölenleri jaýladyk. Ýaralylary Şagulyny taşlap giden gar öýüne getirdik. Häzir wraç olaň ýaralaryny daňýar. Üç ýüze çenli ok bilen alty tüpeň getirdik. Olaň ýarasy agyrmy? Biri agyr ýaraly. Tanaýanyňyz barmy? Bir ýaraly ýene. Şagulyň öz ogly diýjek bolýarlar. Bolýa. Gitmäge rugsat ediň. Gidiberiň. O gidenden soň ýene bir ýigit rugsat alyp jaýa girdi. Ýoldaş komandir. Garry tussag eltip, tussag saklanýan öýe saldyk weli, tussag ýaş galtaman dönük diýip oň içine depipdir. Baryp çyra ýakyp görsek, geç sakgal garry gözüni agdaryp ýatyr. Ony wraja eltmäge rugsat ediň. Häziriň özünde eltiň. Ýaş ýigit çykyp gidenden soň, Gandym çyrany tekjede goýup oturdy. Bu galtamanlar edil adamhor ýaly. Bir-birine-de rehim edenoklar diýip, o ýuwaş gepledi. Birden dik gaýradan, Burunowyň giden tarapyndan tüpeň atyldy. Tüpeň sesleri has güýjäp ugrady. Indi-hä başlanaýdy öýdýän diýip Gandym seslendi. Tüpeň sesine gulak salyp, Gandym biraz oturdy. Urşuň barha güýjeýänini ýarag sesleriniň gürelmeginden aňmak bolýardy. Gandym daş çykdy. Aý aýdyň, ýyldyzlar patrak ýaly açylypdyr. Garaja öýler, çatmalar, oýda duran atlar görünýär. Gandym gapyda duran ýigide, Artygy çagyr diýip buýurdy. Gaýradan eşidilýän tüpeň sesleri bäri süýşýän ýalydy. Ýa meň göwnümemkä diýip Gandym durup diň saldy. Brunow yza çekilýämikä? Ol-a bolmaz. Duşmany oba aralaşdyrmaly däl. Birdenem Gandymyň ýadyna ýaraly ogul düşdi. Gelen badymyza Ýusuby raýona ibermelidi. Wah, oňarmandyryn. Gandymyň gaýgyly pikirlerini Artygyň gelmegi bozdy. Artyk, ýanyňa iki adam al-da, derrew ýagdaýy bilip maňa habar ber. Brunow gyssanýan bolaýmasyn? Ýarag sesleri gaty golaýdan eşidilýän ýaly-la, diýip, Gandym alada bilen Artyga ýüzlendi. Artyk iki ýigidi ýanyna alyp, gaýralygyna ylgap gitdi. Günbatar gaýra tarapdan tüpeň sesleri güýçli çykdy. Gündogar gaýra tarapdanam tüpeň sesleri eşidilip başlandy. Duşman güýçli sürünmeýän bolmaga çemeli. Sebäbi o tarapdan çykýan tüpeň sesleri seýrekdi, özem uzakdady. Bu zatlary pikirinde aýlap Gandym ýene dik gaýrak seretdi. Görünýän zat ýok. Diňe gumuň etekleri Aýyň aýdyňyna çalalyp görülýär. Bir adam ylgawyna bäri gaýtdy. Ol ýakyn gelenden soň Gandym onuň Artykdygyny tanady. Artyk näme habar? Duşman gaty güýçli hüjüme geçdi. Eýgerder ýaly däl. Brunowyň ýigitleri yza çekilýär diýip Artyk haslap jogap berdi. Gandym derrew öz rezerwini aýak üstüne galdyrdy. Artygyň ýanynda bäş sany ýigidi galdyrdy. Artyk, wraja-da, myhman jaýyň ýanynda oturan ak kümmetli çopanlara-da ýarag berdi, guýulary gora. Eger duşmanyň bir topary gijelikden peýdalanyp oba aralaşaýsa, guýulaň ýanyna birinem getirme, diýip, Gandym berk buýurdy-da, öz adamlary bilen gaýrak Brunowa kömek bermäge algawuna diýen ýaly agsaklap gitdi. Aý aýdyňdy. Gandymyň ýigitleri loňkuldaşyp, gumuň etegine golaýlandan pytrap, bir-birlerinden dört-bäş ädim ara goýup, pytraňňylygyna guma dyrmaşyp ugradylar. Gandym dessine Brunowy tapdy. Brunow ýapynyň üstüne ýigitlerini ýaýradyp duşmanyň çozaryna garaşýardy. Şu gezegem çozaýsalar, bize hezil bermezler. Oba aralaşyp, guýyny eýelärler diýip pikir edýärdi. Gandymy görüp Brunow ony gujaklady. Soňam öz ýigitleriniň ýatan ýerini, duşmanyň nirededigini, haýsy tarapdan urmaga synanyşjakdygyny Gandyma düşündirdi. Olar köp garaşmaly bolmadylar. Duşman hüjüme geçdi. Duşman Brunowyň güýjüni aňýardy, emma Gandymyň kömege gelenden bihabardy. Duşman örän golaýa gelenden soň, Gandymyň komandasy bilen ýigitler güýçli ok atdylar. Duşmanyň hüjümi gowşady. Gandym bile Brunow ýigitlerini aýaga galdyryp, duşmanyň üstüne çozdy. Duşman saklandy. Aý aýdyňda az salym tüpeň sesi azalyp, gylyçdyr naýzanyň lowurdysy adamlaryň gykylygyna, ah bilen agy sesine garyşdy. Duşman beýle urşa çydamady. Başly-barat gaçyp başlady. Yzy bilen barýan güýçli kowgy duşmany ilkibada baş-başa-da jan-jana gaçyrdy. Soňam aý-aýdyň gijelikde gum depeleriniň arasyna dargatdy. Gandym bilen Burunow duşmany uzak kowman yzlaryna öwrüldiler. Özümizdenem, duşmanlardanam ýaralananlary wraja eltmek, ölenleri bolsa Akkümmediň obasynyň gaýra başyna jaýlamak üçin adam belle. Ýaraglary ýygnap ştaba gowşur diýip, Gandym Burunowa buýurdy-da. Ýesir düşen bäş adam alyp, öz ýigitleri bilen yzyna gaýtdy. Gandym myhmanhana girse, Ýusubyň başujunda eli tüpeňli wraç otyr. Sag-aman geldiňizmi? diýip, wraç ýerinden turdy. Duşmanyň bir bölegini pytratdyk. Sen derrew keselhanaňa bar. Saňa iş köpeldi, diýip, oňa buýurdy-da, Gandym, Ýusubyň ýagdaýy niçik? diýip sorady. Ýusubyň ýagdaýy örän gowy, diýip, wraç rugsat alyp çykyp gitdi. Kaka, ýagdaýy nähili? Diýip, Ýusup sorady. Ýagdaýlar gowy, gaýgy etme, diýip, Gandym ogluna göwünlik berdi. Ahmetden näme habar? Ahmetden habar ýok, oglum. Ahmet janyň ykbaly bize entek belli däl, diýip, Gandym uludan dem aldy. Bäş adam ýesir aldyk. Şolardan sorag etjek, belki Ahmet barada olar bir zat aýdar. Gandym pikirlendi. Aragatnaşykçy ýigidi çagyryp, Işan Amanowyň ýagdaýyny bilmek üçin iberdi. Soň ýesirleri ýeke-ýekeden çagyryp sorag edip başlady. Ilki getirilen çepiksije ýaş ýesiri görüp, Gandym ony getiren ýigide gaharly seretdi. Iň ýaşyny, iň çepiklijesini saýlap getirýärsiň. Ýesirleň arasynda ýaşy muňa görä uluraklary, otuz-kyrk ýaşanlary bar, şolardan getirseň bolmaýarmy? Iň daýawyny getireýin diýip, ýigit gitmäge rugsat sorady. Bulaň gowusyny tapyp bolmaz, han ilki bi çepiksi galtaman bilen gürleşip göreli diýip, Gandym ýesir galtamandan sorag edip başlady. Çepiksi ýesiriň bilen bilen zady bolmady. Mekirlik edip hiç zat aýtmajak bolýamka diýip, Gandymyň göwnüne geldi-de, gaharlanyp sorap gördi. Netije çykmady. Ikinji getirilen ýesirden Gandym, Adyňy, ataň adyny aýt diýip soraga başlady. Adym Amanguly Şaguly diýip, ýesir jogap berende, Gandym ölgüsi çyranyň piltesini galdyryp siňe seretdi. Gara murtly, gyrçuw sakgally ýaş ýigit ýüzüni sallap otyr. Amanguly bi senmidiň? Hawa, Gandym, ýazgytdyr-da. Biz atamyzdan aýrylyp, agam bile Tejene çaga çuwalamyzy hem ejemizem alyp göçüp gidipdik. Bizi kolhoza-da kabul etdiler, oňat düzgünimizem bardy. Yzymyzdan kakaň gyssagly gelmeli diýýär diýip habar bardy. Çagalamyzy ejemize goşup, otly bile iberdik. Özümizem ähli mal-garalamyzy sürüp düýeli gaýtdyk. Ejem-ä çagalar bile guma gelmändir. Özümizem atamyzyň ýanyna gelip, Gören görgümiz, düşen günümiz ine şu boldy. Amanguly soňky aýdan sözlerinden hamsykdy. Hökümete garşy uruşjak däl diýip kakaňa aýtsaň bolmadymy? Wah, gandym. Dille aňsat, diýip Amanguly ýüzüni aşak saldy. Näme maşgalaň bar? Aýalym, üç oglum. Ikem gyz. Agaň Baýramgulyň näme maşgalasy bar? Oň bäş ogly, dört gyzy bar. Oňam, meňem çagalarymyz entek ýaş, işe ýarany ýok, diýip, Amanguly ökünçli jogap berdi. Çagalaryňyzy hökümet terbiýelär. Olar siziň ýaly bolmaz, akylly hem bagtly bolar. Sen olary gaýgy etme, diýip, Gandym Amangula seretdi. Ýesir ýüzüni ýene aşak saldy. Üçünji getirilen ýesir has üýtgeşikdi. Onuň sarymtyl solgun ýasy ýüzi, selçeň goňur sakgaly, süýri kellesi gaba gulaklary Gandymy geňirgendirdi. Sen Hudaýberdi Hajyýew dälmi? Özüňem mugallym diýip, Gandym ony tanady. O sesini çykarman, Gandymyň ýüzüne gaharly alarylyp seretdi. Biraýukdan soň, Hawa! diýip, göwünsiz jogap berdi. Sen mugallymçylygyňy edip geziberseň bolmaýarmy? Eliňe ýarag alyp, hökümediň garşysyna çykmak saňa nämäň gerek boldy? diýip, Gandym käýinip sorady. Ilki bilen, ýer-suwdur mal-mülkümizi elimizden aldyňyz. Soňam kakamy söwdagär molla diýip aýypladyňyz. Ahyr soňunda meni köne molla, kulak diýip mugallymçylykdan kowduňyz. Ýekeje minut suw, bir pilek ýer üçin urşulýandyr. Ýene-de meň elime ýarag alyp çykanymy geň görýäňmi? Ähli oba biziň hyzmatymyzdady. O döwran sowuldy. Gözümde okum bolsa tiz uraryn. Tä ölýänçäm size garşy göreşerin, diýip, Hudaýberdi gandym alaryldy. Siziň komandiriňiz kim? Biziň serdarymyza Çapyk serdar diýerler. Azajyk üstünligiňize guwanmaň. O size entek özüniň kimdigini görkezer. Eşidýäňmi tüpeň sesini? Gaýra gündogarda Oratdy, gaýra günbatarda bolsa Şaguly serdar siz bilen uruşýar. Howlukma. Ynha olar basym siziň üstüňizi özüňizi tussag eder siziň, diýip, Hudaýberdi olary hem olaryň ýaragly güýçlerini öwüp köp wagtlap gürrüň etdi. Gandym ýesiri gürledip özüne gerek maglumatlary toplady. Emma öz ogly Ahmet hakynda hiç zat bilip bilmedi. Gandym oba batraklarynyňam ýaraglandyrylyp, öz rezerwi bilen Amanowa-da, Kazakowa-da kömege bardy. Galtamanlar tä daň atýança uruşdylar. Jahan ýagtylyp başlanda galtamanlar yza çekilip, soňam atlaryna münüp ymma gaçdylar. Gandym öz ýigitleriniň halys ýadawdygyny duýup, ölenleri jaýlap, ýaralylary getirip bir gün dynç almagy ýüregine düwdi. Gün günorta golaýlapdy. Yssyda her kim ýatyp dynç alýardy. Gandym wraçyň ýanyna baryp, onuň bilen ilki öz ýaralylaryna aýlandy. Ýaralylar köp däl, ýaralaram ýeňil. Soň ýaraly galtamanda aýlandy. Bu ýerde ýaraly köpräk, ikisi hem agyr ýatyr. Dogrudanam Şagulynyň kiçi ogly Işanguly ýaradar bolup düşen eken. Şagulynyň ogly Gandymyň öwlüp, gürrüňini ediläýenini köp gezek eşidipdi. Gandymyň görkezen edermenlikleri hakynda oba ýaşulularynyň uly tolgunma bilen edýän gürrüňlerini ol kän diňläpdi. Şonuň üçinem, Gandym ýaralylaryň ýagdaýy bilen tanyş bolmaga gelýär diýlende, ol ýüzüni tärime tarap öwrüp ýatdy. Işanguly tärime bakyp ýatanam bolsa, Gandymyň gapydan gelenini duýdy. Wraç hem ýaralynyň adyny, atasynyň adyny, ýarasynyň ýagdaýyny ýekän-ýekän aýdyp çykdy. Işanguly ilki ýaradar bolany üçin törde ýatyrdy. Oňa gezek iň soňundan ýetdi. Işanguly Şaguly ogly, Esen bilen Ýusubyň urşunda ýaradar bolup düşen. Ýarasyny ýuwup melhem etdik, ýagdaýy oňat, diýip, wraç Gandyma gürrüň berip başlady. Özi ýöräp bilýärmi? diýip, Gandym wraçdan sorady. Häzir ýöremäge rugsat beremzok. Ata mündürip goýbersek, atyň üstünde özi oturyp bilermikä? diýip, Gandym sorady. Uzak ýere onuň ýeke özüni ugradyp bolmaz, diýip, wraç jogap berdi. Şu wagt onuň bilen gürrüň edişmek bolarmy? Bolar, näme bolman, diýip, wraç jogap berdi-de, ýarala ýüzlendi. Işanguly, bäriňize bakyň. Komandir siziň bile gürleşmek isleýär, diýdi. Işanguly haýyrlyk bilen çalarak öwrülip, Gandyma seretdi. Men sizi öýüňize iberäýjekdim welin, wraç entek ýeke özüni iberip bolmaz diýýär. Gidip bilermiň? diýip, Gandym sorady. Gandym aga, ýaram agyr däl. Gorkyma jögül gidip ýatyryn, diýip, Işanguly ýuwaşja başgalar eşitmez ýaly jogap berdi. Amangulam bizde, diýip, Gandym habar berdi. Olam ýaralymy? Ýok, ol ýaraly däl. Onda nähili düşdi? diýip, Işanguly geňirgendi. O hakda soň gürleşeris. Hany Ahmetden habaryň barmy? Habarym bar, diýip, ol janlanyp çalt-çalt sorag berip başlady. Gandym ýene sorady. O nirede? Berdi bilen Ahmedi Çapyk serdar dagy tutup getirdi. Olary Kasym işanyň däli saklaýan kiçijik jaýynda tussag edip saklaýarlar. Aç-hor edenoklar. Häli-şindi naharam, çaýam berip durlar, diýip, Işanguly gürrüň berdi. Kasym işanyň däli saklaýan jaýy nirede? Mergen ölen obasynyň günbatar başragynda. O tamda hiç kim ýaşamaýardy. Ýaramazja gabsasy bar. Ýokarsynda tüsse çykar ýaly deşik bar. Tamyň ortasynda ýere gömlen agaç bar. Berdi bilen Ahmedi şo agaja daňdylar. Kakam-a Ahmedi daňdyrmajagam boldy, ýöne Çapyk serdar daňmaly diýip, höküm edenden soň daňdylar diýip, Işanguly baryny aýdyp çykdy. Berdi diýýäniň kim? Berdi hüllük. Hajylyň oýunda oturýandyr-la, tanamadyňyzmy? Çapyk kim? Çapyk serdary tanamzok. Näme üçin oňa çapyk diýýäňiz? Ýaňagynda çapygy bar. Haýsy ýaňagynda? Çep ýaňagynda, diýip, Işanguly näme soralsa tiz jogap berdi. Gandym pikirlenip biraz durdy-da, soňam ýüzüniň ugruna çykyp gitdi. Şagulyň myhmanhanasyna gelip, Gandym Ahmet hakda eşiden zatlaryny pikir edip oturdy. Bir böwürde ýatan Ýusup, kakasynyň gamly oturanyny aňyp gorkdy. Kaka, näme habar? diýip, o biraz dikine galdy. Gorkma, oglum, ýatyber, diýip, Gandym ýaňy Işangulyny görenini, onuň Ahmet hakda aýdan zatlaryny Ýusuba gürrüň berdi. Kaka, ony boşadyp bolmazmyka? Ahmediň deregine Işangulynam, Amangulynam ber, kaka. Ahmet olar ýalylaň müňsünden gowudyr, diýip, Ýusup kakasyna ýalbarmaga durdy. Oglum, goý howlukma. Häzir men komandirleri çagyrtdym. Olar bilen maslahat geçirjek. Onýança Kazakow içeri girip, ýagdaýlary habar berdi. Ýoldaş komandir, ýaralylary getirdik, ýigitleri naharladyk. Olar häzir dynç alýarlar. Geç, otur, diýip, Gandym Kazakowa ýer görkezdi. Ýoldaş komandir, siz näme beýle tukat? Tukat bolar ýaly zat ýok. Biziň ýitigimiz az, ýeňşimiz uly. Olaň gylygyny ýatyrdyk. Indi aňsat üstümize çozmasalar gerek. Indi olar gaçmak bile bolarlar. Siz beýle tukat bolmaň, ýoldaş komandir, diýip, Kazakow geçip, Gandymyň gapdalynda turdy. Amanow bilen Sadyk milisionerem geldi. Olaň yzy bilen gara dere batyp, Burunow, iň yzdan bolsa Esen geldi. Bary ýygnanandan soň, geçen söweşdäki üstünliklerini we beren kemçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Geljekki urşuň planyny düzdüler. Mergen ölene tarap erte ýary gijäň öň ýanynda ugrap, ümüş-tamyşda oba hüjüm etmeli. Kimiň haýsy tarapdan, nähili çozmalydygyny, sagadyna-minudyna çenli komandirlere görkezildi. Şagulynyň ogullary Işangulynyň ýaradar, Amangulyň ýesir bolup ele düşendigini Gandym oturanlara gürrüň berdi. Artyk mugallym bu ýagdaýdan özüçe many çykardy. Ýoldaşlar, şu ýagdaýdan peýdalanyp, Şagulynam uruşman ele salyp bolmazmyka diýip, ol öz pikirini orta atdy. Bu täsin pikir oturanlary oýlanmaga mejbur etdi. Gyzykly mesele diýip, Kazakow ýaňy aralaşan ümsümligi bozdy. Eger bu ýagdaýy oňat peýdalanyp bilsek, Şagulyny uruşman ele salmak bolar. Şagula hat ibersek, nähili bolarka diýip, Artyk mugallym geňeş saldy. Olaňam arasynda çapyk diýen bir bela bardyr. Ondan ahmal bolmaň. Şaguly sowatsyzdyr. Biziň iberen hatymyzy Kasym işan okar. Hatyň mazmunam çapyga ýeter. Şeýle bolaýsa, bu amatly ýagdaýymyz puja çykar duruberer diýip, Gandym bu meseläni ýalňyşsyz çözmegiň gerekdigini tabşyrdy. Artyk mugallym, Dogry, diýip, Gandymyň pikirini mamla gördi. Ertirden bäri dymyp oturan Burunow bir ogluny alyp galyp, beýleki ogluny Şagulyň üstüne iberäýsek bolmazmyka diýip, öz pikirini aýtdy. Beýle etsek bolar, diýip, Artyk söze goşuldy. Işangulysyny gowy tanaýan. Ol örän gorkak. Özüniň goýberiljegini bilse, buýran işiňi eder. O biziň öwreden sözlemimizi kakasyna aýdar. Amangulusy öz başyny sypdyrsa razydyr. Kakam meni ýene urşa iberer diýip ol asla Şagulyň ýanyna-da barman, Tejene gaçyp gider. Soň Şaguly bilen gepleşip biljek adamyny öz aralaryndanam gözlediler. Maňa ynansaňyz men gideýin. Häzirem men olaň yzynda gözegçilik edip Mergen öleniň ýarpy ýoluny gaýtdym. Nahar iýmäge ýetişmän göni şu ýere geldim diýip Esen oturanlara aýtdy. Seni iberip bolmaz. Seň itiň Täçgulyny öldüren bolsa, biziň gandarymyz öz aýagy bile üstümize geldi diýip, olar seni sypdyrmazlar diýip Burunow aýtdy. Esen seni iberip bilmeris. Sen biziň özümize gerek. Sen maslahatdan soň naharyňy iýip dynjyňy al-da, garaňky düşerem gör olaň näme işleýänini bilmek üçin Mergen ölene razwedka git diýip, Gandym oňa buýruk berdi. Özüni hemme kişiden kiçi hasaplap, geplemän oturan Işan Amanow, Ýoldaşlar, eger maslahat bilseňiz, Şagulynyň üstüne men gideýin. Näme aýtmaly bolsa, çekinmän baryny aýdyp bererin. Ondan soňam, meni o ýerde tanaýan ýok diýdi. Oturanlaryň hemmesi oň gitmegini makul bildi. Sebäbi ýaşam bolsa, Işan Amanowyň akylly hem mert ýigitdigini bilýärdiler. Ştabda edilen maslahat gutaran badyna bir ýigit rugsat alyp jaýa girdi. Ýoldaş komandir! Mergen öleniň ýolunda gözegçilik edip ýörkäm, uzakdaky urpakdan bir atlynyň aşak inenini görüp, bukuldym-da oňa garaşdym. Deňäme. Demiňe, deňäme gelen Bukuldym-da oňa garaşdym. De, deňäme gelen badyna tutdum weli, meni gandymyň ýanyna elt diýdi. Nähili adam diýip, Kazakow sorady. Maňa başga geregenok welin, Kasym işan bolaýmasa, getir diýip, gandym buýurdy. Ýaňky ýigit ol adamyny derrew alyp geldi. Berdi hello, bi sizmi diýip, gandym ýerinden turdy. Men Gandym aga, men diýip, Berdi baryp Gandym hem beýleki oturanlarla görüşdi. Otur Berdi diýip oňa ýer görkezip, Gandymam oturdy. Berdi özüniň başdan geçirenlerini, Ahmet ölüm halynda ýatyrka ony tapyşyny, o mazaly daýanandan soň ony Sary kaka tarap alyp gaýdyşyny, ýolda sümre telpeklilere duşanyny bir uçdan howlukman gürrüň berdi. Bizi öňlerine salyp barýarlar. Biz olaň diňe birini, ak telpeklisini tanamadyk. Alty ak telpeklisi şo çapyk serdarlar bolaýmasyn diýip Gandym sorady. Hawa, bizem şeýle çen etdik. Olar kän şatyny gören daýaw ahalteke atlaryny atlanypdyrlar. Meň alaşamym daýaw weli olaň şatysyna çydamaýar. Begnazar meň alaşamy urýar weli edil öz arkama urulýan ýaly bolýan. Men alaşamy gaty gowy görýän. Olar öz atlaryny dözümli daraýarlar. Olaň at gamyna däl, ölse ölüp geçsin. Ilde at gytmy, ýene biri. A meň bolsa ýekeje alaşam bar. Onam diş-dyrnak bolup zordan edindim. Begnazaryň gamçy urşuna göwni ýetmedik bolmaga çemeli. Çapyk serdaryň özi gelip, meň alaşama gamçy urdy welin, arkam lowlaýdy. Soň gamçyň şarpyldysy ýene çykdy. Yzymda oturan Ahmet arkama ýelmeşäýdi. Alaşamam güýçli ýorgalap ugrady. Yzyma öwrülip Ahmede seretdim. Ol aglanok. Aşaky dodagyny dişläp gaharly otyr. Oturanlar Berdi hellewiň gürrüňini üns bilen diňleýärdiler. O dowam etdi. Biz ikindinara Mergen öleniň oýuna bardyk. Şagullar göçüp gelenden soň oba üýtgäpdir. Obaň gaýra günbatar çetinde küren ak öýler, at, düýe, goýun. Haýsy ýere seretseň, ýaş ýigitler çogdam-çogdam, toý märekesi ýaly üýşüp otyrlar. Emma hemmesi ýaragly. Aralarynda gara sakgallam bar, çal sakgallylaram bar. Märekäň gözi bize düşdi. Çapyk serdara sowulyp ýol berýärler. Ýaşulular oňa eglip salam berýärler. Uly on ganat ak öýüň gapysyna golaýlamyzdan Şaguly, Pirguly, Kasym işan başlyklaýyn bir topar adam öýden çykyp bizi garşy aldy. Çapyk serdar atdan böküp düşdi. Ýoldaşlaram şoň edişi ýaly atdan düşdüler. Çapyk serdaryňam, Şanazaryňam atyny Begnazar äkitdi. Şagullardan çykan märekäň hemmesi bize tarap seredýär. Biziň atdan düşenimize mähetdel derrew ala şam alyp gitdiler. Hudaýberdi molla meni tanady. Ýana gajalyp maňa topuldy. Onuň bilen däl diýip, Şaguly oňa gamçy görkezdi. Hudaýberdi molla gelip meň arkamy gamçy bilen saýyp başlady. Ýat itiň guýrugy ýamzynda diýenleri men oňa gaýtawul berip bilemok, diňe ellemmi daldalap goranýan. Şagulyň buýrugy bilen iki adam gelip goranmaz ýaly ellemmi gaňryp ýeňsämde daňdylar. Molla içini sowadyp ýadap aýryldy. Birdenem eline gamçy alyp Işanguly Ahmede topuldy. Bir gamçyny jaýdar saldy, onýança Ahmedem oň gulagynyň düýbüne gelşirdi welin, Işanguly tüwdürilip gitdi. Berekella! diýip, gürrüň diňläp oturan Artyk dagy begenişde uly dem aldylar. Işanguly ikinji gezek topuldy, diýip, Berdi sözüni dowam etdi. Ahmet çep el bilen beýleki gulagyna gelşirdi. Işanguly süssenekläp gitdi. Şanazar güldi. Işangulynyň gahary gelip, tüpeňe ýapyşdy. Onuň elinden tüpeňi aldylar. Şagulynyň buýrugy bilen Ahmediňem elini arkasyna daňdylar. Soň Şaguly ogluna yşarat etdi. Işangulam gamçy bilen eli daňylgy ýigidi saýmaga durdy. Her gamçy degeninde Ahmet gahar bilen Şagula alarylýar. Ol ýaşy kiçem bolsa bizden gowy ekeni. Bir adam öňümize düşdi. Iki sanysam yzymyzdan tekläp obaň ilerki günbatar tarapyna elimiz arkamyzda daňyklygyna bizi alyp gitdiler. Adam boýundan pesräk bir tam alyp bardylar. Berk agaçlardan birikdirilip ýasalan gapysy bar. Oň ullakan gulpuny açar bile açdylar. Jaýyň içi garaňky. Oň içinde näme bardygy belli däl. Bizi alyp baranlaň biri tamyň üstünde düňderilen köne kersen aýyrdy welin, oň aşagyndaky deşikden içerik biraz ýagty düşdi. Gir diýip biri meň ýeňsämden tekläp goýberdi. Men böküp aşak düşdüm. O jaý asyl ýarym döl eken. Edil meň girişim ýaly ýeňsesinden itilen Ahmedem kümäň içine bökdi. Daşymyzdan gapyny gulpladylar. Soň bizden daşlaşyp barýan aýak çybşyldy eşidildi. Gapyň yşyklaryny daşaryk seretdim. Bizi tussag eden adamlaň ikisi ha öýlerine ýetip barýar. Bizi getiren adamlaň üçünjisi niredekä? Bize ony saklaw edip goýandyrlar. Bi agyzy gulply zyndandan saklaw bolmanda-da çykjak gümanyň ýok diýip men pikir etdim. Gözümiz öwrenişdi. Jaýyň içi darajyk. Gum sürap aşagyna çäge düşüren ýaly bolupdyr. Bir çüňkde ujy jaýyň ýokaryna degip duran ýylmanak berk agaç dikilgi. Bir ujy şu agaja baglanan köne at zynjyry ýatyr. Mal daňdylarmyka diýip Ahmet sorady. Mal-a daňlan däldir. Bu jaýyň gapysyndan malam girip biljek däl diýip men öz pikirimi aýtdym. Şo zynjyrly agajyň ýanynda köne garagurum keçä gözüm düşdi. Men aýagym bile kakyşdyryp, syryşdyryp, onuň üstüniň çägesini aýyrmaga başladym. Şo barmaşa içine pagta dykylan ýassygyňam üstüni açdym. Meň bi işime syn edip duran Ahmet, Berdi aga, siz-ä özüňize ýassyk-düşek tapyndyňyz diýdi. Ahmedem bir gapdalyn aýagy bile dörüp, bir okara bile çemçe çykardy. Ahmet, senem-ä bir zat tapdyň öýdýän diýip men aýtdym. Ahmet ýene agtaryp, bir taýak, gamçy tapdy. Berdi aga bu ýerde mal saklanmandyr. Keçe, ýassyk, okara ýaly zatlar bar. Öňem bu ýerde biz ýaly tussag ýaşandyr diýip Ahmet çak etdi. Hapaçylyk. Jaýyň içinde jik-jikmi, tomzakmy, kersengötümi ýer mülleşip ýör. Men bir ullakan içýany ýoldaşyma görkezjek bolup üstünden basyp ony mynjyratmaga durdum. Berdi aga aýagyň bilen içýany basaýdyňmy diýip sorady-da, Ine-de bir diýip Ahmedem bir kiçiräk içýanyň üstünden basdy. Bular-a bir gije ýatyrmasa gerek. Ahmet gorkma. Garaňky düşýänçä tapyp, ähli içýany öldürip çykarys diýip men oňa göwünlik berdim. Ahmet, hany geç şu düşegiň üstüne, arkaňy şu agaja ber-de otur. Berdi aga, öz tapan düşegiňizde özüňiz oturyň diýip, Ahmet ýeri depip, ýene bir içýan öldürdi. Onda ge ikimizem oturaly diýdim-de aşak oturdym. Olam gelip meň gapdalymda oturdy. Berdi aga, arkaň agyrýamy diýip o sorady. Dogry, gamçyň degen ýerleri gaty derdi awudy, emma bildirmejek bolup, Arkam gaty agyrypdy welin indi agyrysy aýryldy. Häzir agyranok diýip jogap berdim. Soňra, Seň arkaň nähili diýdim. O meň ýüzüme mylaýym seretdi-de, Ýok, Berdi aga, meňem arkam agyranok diýdi. Elimizi bir boşatsalar bolmaýarmy diýip o zeýrendi. Birden oba tarapdan at toýnaklaryň dükürdisi eşidilip başlady. Adamlar gowur turuzýarlar. Eşidýäňmi, Berdi aga, basmaçylar bir hyýala mündi diýip, Ahmet oba tarap ümledi. Men baryp gapyň yşlaryndan oba tarap seretdim. Bo-ho, kileň atlanýarlar. Ahmedem gelip seretmäge durdy. Bizi tutup gelen atlylar indi dört atly bolup ilerligine çykyp ugrady. Dördünjini tanadyňmy, Berdi aga diýip, Ahmet sorady. Men-ä tanap bilen däldirin. Bu atlylar ýaman känli, ýene oba çozjakmykalar? diýip, Ahmet kakasyny, ejesini, Ýusuby ýatlap uludan dem aldy. Atlylar iki bölege bölünip obadan çykyp ugradylar. Birinji uly toparyň öňünde Şaguly gyr atly barýardy. Ikinji bölegiň öňünde Oratdy baý çekip ugrady. Oratdym bulara goşulyp durow diýip men öz başyma gepledim. Şu wagtlar bulaň oba tarap ugranyny Alyýewe habar berip bolaýsa diýip Ahmet aýtdy. Älisi atly-ýaragly gitdi. Bular obada gyrgynçylyk dörederler. Äý, Ahmet jan, gaýgy etme. Raýonam, oba-da ahmal däldir. Bulaň garşysyna çykmaga adam tapylar diýip, men ýaş ýoldaşyma göwünlik berdim. Obada aýallar ikibaka dowzanaklaşdylar. Oba birhili dym-dyrslyk aralaşdy. Biz gelip zynjyrly agajyň ýanynda hapa keçäň üstünde oturdyk. Keçäň gapdaly bilen bogun-bogun guýrugyny ýokaryk jaýtardyp barýan uly içýan Ahmet ädik daýagy bile depip öldürdi. Gündiz-ä görýäs welin, bular gije bize hezil bermez diýip Ahmet gaýgyly gepledi. Içýan keçä çykgyç däldir. Ikimizem gyslyşyp şu keçäň üstünde ýatybiris. Dogrudanam ikimiz gyslyşyp ýatsak, keçäň üstüne sygjakdyk. Bize çaý-çörek beren tapylmazmyka diýip Ahmet sorady. Uly daýyň hyzmatkärlerine buýran bolsa, palawam gelse geläýer diýip men Ahmede seretdim. Başga bir rehimliräk adam tapylaýmasa, ondan bize zakgunam ýokdur. Biz şular ýaly gürrüňler edişip köp oturdyk. Ahyry iňrik garalyp başlady. Biziň zyndanymyz gündiziň günortanam garaňkydy. Indi hasam garaňkyrady. Heý, bizi saklaýan garawul! diýip men gygyrdym. Gapyň agzyna tüpeňli ýaşuly geldi. Bize çaý-çörek bermek hyýalyňyz ýokmy? Garnyňyzy suwa ataýyň! Biziň elimiz bir boşady ahyry. Meň soňky sözüme jogabam bermän, o gapyň agzyndan gitdi. Bu ýerden sypmagyň alajyny edip bolmazmyka diýip men pikirlendim. Ahmet entek ýaş. Bu ýerden gutulmagyň tärini men gözlemeli. Şaguly ähli leşgerlerini alyp gitdi. Obada galan bolsa üç-dört sany eli tüpeňli goja galandyr. Men şu garawuly aldap bilmezmikäm? Häý, garawul! Meň daş çykasym gelýär. Daşarda körüň ýok. Şo kümäň bir ýerinde oturyber diýip, o gaharly gygyrdy. Bir pirimimden peýda çykmady. Biz ikimizem şo keçäň üstünde gyslyşyp, kellämizi hapa ýassyga goýup ýatdyk. Men uklap bilemok. Dünýäň gaýgysy başymda. Ýagyrnymyň agyrysyna çydap bilemok. Ahmet tiz uka gitdi. O ýoka mertlige salyp, agyrysyny aýtmaýardy, indi weli sähel gymyldasa, hababaýlaýardy, öwfülleýärdi. Hudaýberdi molla Hellewler obasynda mugallymçylyk edip, biziň çagalarymyzy okadýardy. Bir gün öýe gelsem, oglum, Çaryýarlar dörtdür. Birinjisi Ebu Bekir Sytdykdyr. Ikinjisi kim diýip, uluja gyzymdan soraýar. Gyzym bolsa, Ikinjisi Omar el-Faruh diýip jogap berýär. Ýeri-how, bulary size kim öwredýär diýip, oglumdan soradym. Mugallymymyz öwredýär diýip, oglum jogap berdi. Men haýran galyp mekdebe bardym. Mekdebem bir garaja öý. Diň salyp dursam ýaňky molla Gurbanlyk etmek sogap işdir diýip, gurbanlygyň gelip çykyşyny öwredýär. Şo günüň ertesi raýon halk magaryf bölüminden täze mugallym talap etdik. Ine şeýlelik bilen Hudaýberdi mollany işden kowdular. Sen baý ogly diýip ýene bir mugallymy, Täçgulyň ogly Gurbanlynam Sarykak obasyndaky mekdepden kowdular. Mergen öleniň oýuna Ahmet ikimiz gelemizde, Hudaýberdiniň meni gamçylamagynyň sebäbi şoldy. Zyndanda ahbeti irkilip, daňa golaý düýş görüpdirin. Düýşümde ýaňky Hudaýberdi depämden gylyjy salýar weli, menem çep elimi daldalaýan. Gylyç çep elimiň barmagyny çapyp goýberýär. Men zöwwe galyp, dik oturdym-da, daňylgy elimi silkdim. Görsem, içýan zyňylyp gumak ýere düşdi. Turup ony öldürdim, emma elim gaty awaýa. Agyrsa janyma dökülýä. Içýanyň çakan ýerini soraýyn diýsem, elim arkamda daňylgy. Bir ýerde durup bilmän, dar kümäň içinde hababaýlap aýlanyp ýörün. Jaýyň ýokary deşiginden gapyň yşlaryndan ýagty düşýä. Ahmedem häzir dünýäni bilenok uka batyp, meýmiräp ýatyr. Men gapydan yşyklaýan. Sagylýan düýeler hatar durup, örä barýarlar. Ha-ol aňyrda tamdyra ot ýakyp duran aýal bar. Ilat ördi. Emma birinden ses çykanok. Obada birhili dym-dyrs oýnalýan ýaly. Kä adamlar depä çykyp ilersine seredýär. Düýnki ýaragly sürlenişip gidenleriň ýoluna garaýarlar. Olaň nähili ýagdaýa düşenini, ykbalyny oba, oba gaýgy edýän bolarly. Elimden içýanyň çakaly bäri epesli wagt geçdi. Emma agyrysy artmasa kemelenok. Elim daňylgy. Nätjegimi bilemok. Agyrysy edil ýüregime düşüp gelýär. Biziň saklawymyz oýanypdyr. Bir eli tüpeňli, beýleki eli bilenem çermegini çekip günbatara tarap gitdi. Geläýse men oňa ýalbaraýyn. Ahmedem uklap ýatyr. Eger meň ýalbaranymy o eşidäýse, halamaz diýip pikirlendim. Ýaşuly öwrülip geldi. Agam bäriň bak diýdim. Hä, näme boldy? Meň elimi çöz içýan çakdy. O meň sözümem diňlemän gitdi. Bir aýlykdan soň bir adam bilen gaýdyp geldi. Açar şol adamda bolmaga çemeli. O gele-gelmäne sesini-üýnüni çykarman gulpa ýapyşdy. Gapyny açdy-da, Hany çyk diýdi. Men daşaryk çykdym. Öwrül diýdi. Men arkamy oňa baka öwürdim. O meň elimi çözjek boldy-da, Baý-baý-ow, içýan-a ýöräpdir diýdi. Soň ol usulle meň ellerimi boşatdy. Elimi gördüm. Çep elim çişip küýze ýaly bolupdyr. Maňa rugsat berdiler. Men aýak ýoluna gitdim. Gelsem, ýaşulular palçyk edipdirler. Elimiň içýan çakan ýerine palçyk gelmediler. Açar saklaýan garry gygyryp, Ahmedem turuzdy. Oňam elini çözüp daşaryk çykardy. Gaçaýjak bolmagyn, ataryn diýip, sakçy goja haýbat atdy. Açarly goja rehimli bolmaga çemeli Ahmede seredip durşuna, Özüň-ä edenli ýigit ekeniň. Şaguly baýyň ogluny bir ýumrukda tüwdürip goýberdiň diýdi. Soňra biziň ellemimizi daňman, ikimizem ýaňadan kümä saldylar. Gapyny gulplap giden açarçy goja iki çäýnek çaý, iki sany çörek, bir okara gowurma alyp geldi-de, bize berip ýene gapyny daşyndan gulplady. Bizi tä iýip-içip bolýançak daşardan yşyklap oturdy. Soň içerik zyndana girdi-de Ahmede, Oglum, yzyňa öwrül diýdi. Ilki men çykdym, soň Ahmet çykdy. Ýaňky adam, Wah, ýarag çekmäge dözer ýaly ýigit däl diýip, Ahmediň ýüzüne gaýgyly seretdi. Çykarymyza mähetdel, Begnazar bilen ýene bir galtaman biziň ýeňsämizden itenekläp, öňlerine saldylar-da, günbatardaky gumluga alyp gitdiler. Ha, öň ýanymyzda tümmegiň üstünde Şaguly eli ýalaňaç mawzerli dur. Oňa gözüm düşenden rejäni aňyp, süňňüm gowşady. Şagulyň deňesinden geçip ugranymda, yzym bile gelýän Ahmediň, Goly arkasynda daňalgy adamyny atyp ar almak merdiň işi däldir, daýy diýen sesini eşitdim. Yzyma gaňrylyp seretsem, Şagulyň ýüzünde gan-pet ýok. Eli ýalaňaç mauzerli Şagulam biziň yzymyza düşüp ugrady. Öň ýanymyzda beýik gum depeleri bar. Şondan aňryk geçäýsek, biziňki gutarar diýip, pikir edýän hem ysgynsyz ädimläp ölüme barýan. Ahmet meň bile deňleşdi. Berdi aga, Seň ölümiňe-de men sebäp boldum diýip, o meň ýüzüme müýnli garady. Kysmatdyr, göwnüňe beýle zatlar getirme diýdim. Depeden aşyp aşak inip başladym. Haçan yzymdan tarkyldy eşdilerkä diýip, inim çümüş-çümüş edýär. Ysgyn ýok, aýaklarym zordan ädilýär. Yzymyzdan at toýnagynyň batly dükürdisi barha golaýlap gelýär. Birden Ahmet, Meň atym Sakar diýdi. Ahmet bir syhly yzyna gaňrylyp, depäň üstünde duran atla seredýär. Atyň üstünde çapyk serdar Şagula hemdemli bir zatlar aýdýar. Biz doňan ýaly bolup olara seredip durus. Şaguly ýaragyny göwünsizlik bile gabyna salyp yzyna öwrüldi. Yzyňyza gaýdyň diýip, Begnazar bize gygyrdy. Biz ýene öwrülip, zyndanyň agzyna geldik. Bizi naharlan ýaşuly, Indi size ölüm ýokdur, ogullarym diýip, mylaýym aýtdy. Giriň kümäňize. Biz zyndana girdik. Olar dözmezçilik edip ýa-da bizi aýap goýan däldirler. Olar biziň üçin has agyr jeza agtarýandyrlar diýip, Ahmet meň ýüzüme soragly seretdi. Edil şo wagtam goja gelip, ýene gapyň gulpuny açmaga durdy. Indi Ahmediň garaýşynda howp alamaty bildirýärdi. Çyk daşaryk! diýip, eli tüpeňli Begnazar aňyrdan gygyrdy. Biz ikimizem çykmaga hyýallandyk. Sen çyk, häý, uzyn! Zöwwe döň! diýip, Begnazar maňa barmagyny uzatdy. Men durup Ahmediň ýüzüne hoşlaşýan ýaly seretdim. Ahmedem meň ýüzüme seretdi welin, onuň gara gözlerinde ýaş balkyldap göründi. Razy bol, agam. Seň ölümiňe men sebäpkär boldum, diýip, ol ýüzüni sallady. Özüňi horlama, inim, sen günäkär dälsiň. Bu owaldan ýazgytdyr. Hoş gal, Ahmet jan, diýip, men eglip zyndandan çykdym. Yzymdan kümäň içinden, Sag bol, Berdi aga, razy bol, diýip, Ahmediň gygyrýan sesini eşitdim. Geň zat, meni guma tarap atmaga äkitmediler. Oba tarap, Şagulylaryň uly ak öýüne äkitdiler. Gapyň agzynda durdum. Itenekläp içerik saldylar. Öýde Çapyk serdar ýylçyr kellesini toňkardyp otyr. Men onuň türkmen däldigini derrew aňdym. Şaguly ýüzüni sallap, gaharly otyr. Maňa tarap gözünem aýlamady. Kasym işan, Pirguly, Şanazar sus otyrlar. Begnazar meň elimi çözdü-de, aşak oturtdy. Diňle, diýip, Şaguly gaharly, gyryk sesi bile gürrüňe başlady. Agsaga, ogluň Ahmet Şagulyň elindedi. Eger ol otrýady bilen Hajyla tarap çekilip bize Ak kümmeziň üsti bilen, Sarykakyň üsti bilen ilerik geçmäge ýol berse, Ahmedi Sarykakda kime gowşur diýse gowşuryp gideris. Eger o bi şerte razy bolmasa, oglunyň kellesini özüne sowgat ederin. Häzir gitseň ikindinara bararsyň. Erte däl. Birigün öýläne çenli meň şertim bile razymy, razy dälmi, jogabyny maňa ýetirersiň. Bir ölen ala ýaba mündürip goýberdiler. Ine-de gelşim. Berdiň bu gürrüňlerini diňläp, maslahatda oturan Gandymam, Kazakowam, Artygam, Esenem, başgalaram ýüzlerini sallap, gamly dem alyşyp oturdylar. Nähili netijä gelsegem biz Ahmedi halas etjek bolmaly. Şoň üçinem ýekeje ýol bar. O-da ýigidiň janyny gutarmak üçin, Hajyla tarap birbada hökman çekiläýmeli bolarys. Sarykakda Ahmedi bize gowşurandan soň, bizi Şagulynyň yzyndan ýetip, özünem ýere salarys diýip, Burunow öz pikirini aýtdy. Gandym başyny ýaýkady. Näme üçin bolmaz? Ahmet alýançak, Hajylynyň oýuna wagtlaýyn çekiläýmek gerek diýip, Burunow öz teklibini dogry hasap etdi. Ýoldaş Burunow, ertirden Şagulyny aldap, uruşman ony ele saljak bolup ýördük. Indi Şaguly bizi aldap sypjak bolýar diýip, Kazakow başyny ýaýkap Burunowa seretdi. Biz Işangulydyr Amangulyny peýdalanyp, Şagulyny ele saljakdyk. Ol indi Ahmedi peýdalanyp bizi ýoldan aýyrjak. Onda-da ýöne-möne däl, has uzaga, Hajylyň oýuna sowjak bolýar. Biz Hajylyň oýuna baryp, Şaguly Sarykakdan geçýänçä garaşsak, o soň bize ýetdirmez. Ahmedem bize gowşurmaz diýip, Artyk mugallym Kazakowyň aýdan pikirini has düşünikli edip aýtdy. Meni Şagulynyň üstüne ibermek meselesi entek ýatyrylanok. Şeýle dälmi? diýip, işan söze başlady. Eger şeýle bolsa, men baryp gepleşerin. Eger ol uruşman bize boýun egse, onda men Ahmedem alyp gaýdaryn. Eger bize boýun egmejek bolsa, onda men Ahmedi berseň, iki ogluňy bereli diýerin. Içýan çakan elini boýnuna asyp oturan Berdi, Şagulyny boýun egdirerin diýdiň. Ahmedi çalşaryn diýdiň-de, baryny gülala-güllük etdiň-de oturyberdiň. Han ogul düşün, şunuň ýaly pikir bilen baryňyz aňaýsa, Çapyk serdar seň başyňy togalar. Esen ýerinden turdy. Hä, Esen aýdyber. Seňkinem diňläli diýip Gandym oňa garady. Esen öz pikirini aýtmakdan saklandy-da, Maňa rugsat beriň, men gidip, nahar edineýin. Azajyk dynç alandan soň, Mergen ölene razwedka gitmeli diýdi. Bolýa Esen git-de, öz işiň bile boluber diýip Gandym oňa rugsat berdi. Esen eglip, Ýusup bile hoşlaşdy-da çykyp gitdi. Başga alaç ýok, uruşmaly boljak diýip, Burunow söze başlady. Mergen öleniň ileri günbatarsyndan çozup, ilki bilen şol zyndany eýlemeli. Soň obany. Berdi oň sözüni kesdi. Biz häzir Ahmediň başyny gutarmak hakynda pikir edýäs. Eger Gandym meň üstüme çozmak üçin ýöneläýse, ogluny öldürerin diýip Şaguly aýdypdy. Şagula duýdurman çozup bolsa, onda ýoldaş Burunow, seň diýeniň bolardy. Duşmanam ýöne ýatanok, gizlin ýol bilen seni gözläp ýör. Ýoldaşlar, ölüm-ýitimsiz uruş bolmaz diýip, ýuwaşja emma pert sözlän Gandym ýoldaşlarynyň ýüzüne seretdi. Ertir uzynly gün dynç alýas. Agşam mazaly garaňky düşende bolsa, Mergen ölene tarap ugraýas. Daň atmazynyň öň ýanynda, duşmanyň üstüne çozýas. Baryň dynjyňyzy alyň. Biz Kazakow, Burunow üçimiz nähili gitmeli, nähili çozmaly, kimiň näme iş etmelidiginiň takyk planyny düzeris diýip, Gandym üýşenleri dargytdy. Adamlar dagandan soň nahar iýip, Gandym uka gitdi. Ýusup usul bilen turup içerde gezmeledi. Soňam wrazyň ýanyna gitdi. Hä, Ýusup? Kim seni bu ýere çagyrdy? Kim saňa öýden çykmaga, gezmäge rugsat berdi? diýip, wraç äýneginiň ýokarsyndan çiňerilip Ýusuba seretdi. Wraç halky giň görer welin, siz sähel zada gaharlanyberýäňiz. Men indi bütinleý agyrymy duýamok, belki, men bir eýýäm gutulandyryn. Meniň ýaramy görüp beriň, diýip, Ýusup wraça ýüzlendi. Dogrudanam Ýusubyň ýarasy oňa azar bermeýärdi. Ýusup, tüweleme, sen-ä gutulaýypsyň. Indi at münmäge-de ýarajak. Erte agşam kakaň dagy bilen galtamanlaryň üstüne, Ahmedi boşatmaga gidip bilersiň diýer öýdüp, wraçyň ýanyna ol uly umyt bile barypdy. Diýen edilmese, wraç halky giň bolmaz. Ýeriňden turmaga, gezmäge men entek rugsat edemok ahyr diýip, wraç ýene käýindi. Şu gün ýaralylary äkitmek üçin raýondan adam geljek. Ine, şonda ilki bilen seni ugradaryn. Hany gel, ýaraňy göreýin. Ýusup wraçyň ýakynragyna bardy. Wraç Ýusubyň ýarasyny açyp görüp, Tüweleme. Ýaraň eýýäm bitip ugrapdyr. Aňyrsy iki günden aýak üstüne galarsyň diýip, oňa göwünlik berdi. Bu gün bir gün. Diýmek, erte agşama çenli men gutulýan-da, diýip, Ýusup begenç bile wraçyň ýüzüne seretdi. Erte agşam gutulsam, ata münüp, tüpeňem atyp bilerin, dogry dälmi, dogtor? Dogry däl. Sen raýon keselhanasyna gidip bilersiň, diýip, wraç gysgajyk jogap berdi-de, onuň ýarasyny dermanlap täzeden daňdy. Bar indi git-de ýeriňde ýatyber, diýdi. Agşam Araguly bir ýaragly milisioner bilen Ýarmämmet ýaralylaryň yzyndan maşyn alyp, Ak kümmede geldi. Saglyk-amanlyk soraşylandan soň ol Gandyma kolhozyň ýagdaýy barada birin-birin gürrüň berdi. Gürrüň ahyrynda, Gandym, sen kolhozy gaýgy etme. Pagtamyzyň ýagdaýy örän gowy. Mariýa Pawlownany oba partiýaçeýkasyna sekretar edip saýladyk. Aýallarymyzyň bary diýen ýaly kolhoz işe çykýar diýip, Ýarmämmet Gandyma gürrüň berdi. Bu gürrüňleri diňläp oturan Gandym hoşal bolup baş atdy-da öz içinden, Aýallaň bary işe çykýan bolsa, kolhoz düzeler diýip pikir etdi. Ýesir düşen galtamanlaram raýona äkitmeli diýip, men raýona habar edipdim weli, o hakda bilýän zadyňyz ýokmy diýip Gandym ondan sorady. Ýesir düşenleri raýona äkitmek üçin bizden has öň bir topar atly bärik gaýdypdy. Ýolda biz olaň yzyndan ýetip geçdik. Olar mazaly garaňky düşmän, ak kümmede gelmese gerek diýip, Ýarmämmet çen etdi. Wepaly dost. Ak kümmediň guýusy uzak yzda galdy. Esen atyny ýöredip, inçe, egri-bugry düýe ýoly bilen bir aşak inip, bir ýokary galyp, sazaklaň arasy bilen itini yzyna düşürip gidip barýardy. Gün aşaklady. Goja sazaklaryň, sagdyn sözenleriň, ýaýbaň çerkezleriň çetirlen kölegeleri uzalyp, howa salkyn dem alyp başlady. Tomsuna demiňi bermän gowrup barýan Garagumuň jümmüşi agşamyna az-kem salkynlaýardy. Yssydan gorkusyna uzynly gün öz çuňňur salkyn kürüminden çykyp bilmeýän haýwanlaram indi ýuwaş-ýuwaşdan janlanyp başlady. Bir görseň, çetiniň aşagyndan çykyp, mele towşanjyk çommalyp, ýüzüňe seredip oturandyr. Soňam öýkelän ýaly böküp-böküp gider. Alakalar kürüminden çykyp, kakylan gazyk ýaly dim-dik oturar. Kä ýerde tilki uzyn, owadan guýrugyny süýkdürip, öz sürüne tarap gaçyp gider. Galanyň bäri başynda otlaşyp ýören keýikler, eýýäm seni görüp, kellelerini galdyryp, keýerişip durandyrlar. Sähel tykyrt edäýdigiň, alany söküp, ho-ol tirkeşip barýandyrlar. Bu golaýda suwam-a ýok. Bu janawerler nireden suw içýärkäler? Bulaň iýýän otlaram-a başyrdap duran suwluja täze otlaram däl. Hol ýazda dyz boýy bolan, ygşyldap oturan ýylaklar gurap samana dönüpdir. Bu ýere mal-gara aýagyny basmandyr. Ýylaklaram, göm-gök seliniň inçe uzyn ýapraklaram, sazagyň owadan seçekli pürlerem çirtilmän, şo gögerişi ýaly gurulygyna şemala ülpüldeşip otyrlar. Bu zatlary pikirinde aýlap, dünýäniň gurluşyna höwes edip barýan Eseniň ýüregine howsala, süňňüne galpyldy düşüp ugrady. Ýaş galtamany Ýusup ikimiziň tutuşymyz ýaly edip, iki sany galtaman meň özümem tutaýmasyn diýip Esen pikir etdi. Esen derrew tüpeňiň bagyny boýnundan aşyryp, ony eline aldy. Indi iňrik garalyp başlady. Esen töweregine diň salyp, emaý bile öňe barýardy. Mergen öleniň gözegçilik edip ýören ganojaklaryna duşman, sag-aman oba göreläp bolaýsa ýagşydyr. Sümre telpeklilerem ýöne ýatýan däldir. Esen şeýle aladalar bilen köp ýol geçdi. Howa salkyn. Ýol ýöremek indi at üçinem, basar üçinem agyr däl. Aý aýdyň. Uzakdan garanyňda, ýol ugrundaky gaba sazaklaryň kölegesinde çümre telpekliler gizlenip duran ýaly bolup görünse-de, Eseniň ýiti gözleri her sazagyň, her çetiniň düýbüni mazaly barlap geçýärdi. Mergen öleniň ýygyp ýören galtamanlaryndanam, çümre telpeklilerdenem Eseniň gorkusy az däldi. Emma onuň öz gözüne-de ynanmady, Basaryň saklygyna-da göwni ýetýärdi. Uly bir alanyň gumak gyrasyndan Eseniň aty usul bilen inip başlady. Esen bu uly düzlük takyryň ortasyny kesip geçýän ýolda gitmekden çekinip, garaňky böwrüne tarap atynyň başyny sowdy. Takyryň ortarak böwründe irkilmäge meýil eden bir bölek keýik Esenden ürküp, tasaşyp uly alanyň çola gyrasyna çekildi. Eseniň daýaw aty titirleriň arasy biri aýlanyp toýnaklaryny gumagrak gyra basyp, dükürdemän sessiz-üýnsüz geçip gidip barýardy. Basar, süri keýigi görende bir keýerildi. Emma eýesine seredip, oň ýagdaýyny aňan bolmaga çemeli. Sesini çykarman ýene atyň yzy bile ümsüm ýöräp ugrady. Bütin alanyň töweregini aýlanyp, takyryň o başynda ýene öz ýollaryna birigýänçäler köp wagt ötüp, gije ýarymdan geçdi. Alanyň has aňyrragynda, ýoluň bir beýikden aşýan ýerine baranda Eseniň aty aý aýdyňda uzak gumluga seretdi. Emma eýesi oňa köp üns bermedi, ýene öňe gitdiler. Ýagty aý barha aşaklap, barha günbatarky beýik sazaklaryň pürüne golaýlaýardy. Öňdäki beýikden iki sany atlynyň aşak inip ugranyna birden Eseniň gözi düşüp, derrew ýoldan sowlup, sazaklaryň arasyna sümdi. Öz atynyň kişňärinden gorkusyna onuň jylawyny berk tutup tä galtamanlar arany mazaly açýança Esen bukulyp durdy. Batyr bolsa, sazagyň pürüne gabat bolup, ýaňky iki atly gözden ýitýänçä olaň yzyndan yşyklady. Olar öwrülip yzlaryna geçdiler gerek. Indi duşmanyň oýuna golaýladyk. Olar duýdurman aralaryna siňip bolaýsa ýagşydyr diýip pikirlendi-de, ýoluň çep tarabyragy bilen Esen atyny sürüp öňe ugrady. Aý entek ýaşaýmaka. Esen mergen ölene ýetdi. Atyny oýda sazaklaň arasynda goýup, ýapynyň üstünde iti bilen ýapyrylyp, oba syn etmäge başlady. Gündogar tarapdaky öýler Aýyň ýagtysyna oňat görünýär. Emma günbatar tarapky, Şagullar tarapynyň öýlerine depäniň kölegesi düşüp, oňly görünmeýär. Hem o öýler Eseniň oturan ýeriniň dokdy. Häzir gitse guýynyň başynda adam bolman, ýeke özi sömürip baryp, garawullaryň ýüregine şübhe saljak ýalydy. Emma adam köpelenden soňam-a guýynyň başyna köp duşmanyň arasyna baraýmak aňsat däldir. Nätmeli? Esen obanyň kybla tarapyna öwrüldi. Bir sazakly oýuň orta arasynda gury ýylaklara güýmener ýaly edip, atynyň irişmezini salpyrak daňdy. Gaty ýakyndan seredäýmeseler aty görmezler diýip ol pikirlendi. Esen depäniň ýokary başyna tarap ýöredi. Özüne ýer agtaryp, bir gür ösen seliniň arasynda bukuldy. Bu ýerden maňa obaň ähli ýeri görünjek. Ýöne welin obadan siňe syn etseler, menem görerler. Esen seliniň düýbüni gazyp, özüne ýer edindi. Telpegini çykardy. Soň tüpeňine ýer etdi. Gapdalynda-da itine gowy ýer edip, ony öz ýanyna çagyrdy. Bahar gelip gapdalyna ýapyryldy. Indi ikisem seliniň pürleriniň arasynda gizlenip, ýapyrylyp ýatan ýerlerinden yşyklap, oba seredip gördüler. Tutan ýerimiz oňat. Obany oňat yşyklap biljek. Duşman bizi görmez, eger göräýse-de aňsat aldyrmarys. Bütin töweregi arkaýyn atyp biljek. Okumym kän diýip, Esen pikirlendi. Esen atynyň ýanyna geldi-de, horjunyny çözüp atynyň başyna bir torba iým geýdirdi. Itine ýal nan berdi, özem iýdi. Horjunyň iýmitli gözüni üçüsi paýlaşdy. Soň horjunynyň ikinji gözünden bir küýze suw çykaryp, jamy dolduryp ilki atyny, soňam itini suwa ýakdy. Küýzäniň düýbünde galanynam özi içip, boş horjuny atyna bökdedi. Esen öz halwat ýerine baryp, oňat ornaşyp ýaplandy-da, oba seredip başlady. Gündogar ýuwaş-ýuwaşdan gyzaryp, älemiň ýüzi kem-kemden kümüş reňke geçip, gijeki ýylgyrýan ýyldyzlar süllerişip solup başlady. Indi Esene tä ýene iňrik garalýança şu ýerden gymyldama ýok. Duşman duýaýsa-da, ol gaçmaga milt edip biljek däl. Jahan ýagtylyp, Eseniň gaşynda oba mese-mälim görnüp başlady. Bu oba ýönekeý gum obasyna düýbünden meňzänok. Ol Hajylynyň ýa-da Sarykakyň obasyna garanda gür. Akly-garaly öýler bir-birine degişip otyr. Guýynyň günortasyna Oratlylaryň, Günbatarsyna bolsa şagullaryň ähli topary göçüp gelipdir. Guýynyň töweregi edil sary garynjanyň hini ýaly mygylly. Her kim itnişip, gyslyşyp suw alýar, gap doldurýar. Guýynyň at gaýtarym töweregi erkek adamdanam, aýal-oglan çokdanam doly. Oba aralary, ylaýta-da ýeňse tarapy eýerli at bilen howutly düýeden doly. Jahan ýagtyldykça täze-täze zatlara Eseniň gözi ilýär. Ähli öýleriň töwereginde suwly çelek bar. Esen öz başaryp bildiginden atlary, soň düýeleri sanap çykdy. Düýe-de atdan az däl. Düýelere suwly çelekleri ýükläp gidip, çölüň içinde uruş etmek isleýärlermikä? Obanyň günbatar tarapyndaky Şagullar toparynyň öýleri has gür görünýär. Obanyň edil kybla tarapyndaky kiçijik zyndana weli entek Eseniň gözi düşenok. Namaz okamaga taýýarlanyp, eli kündükli adamlar öýleriň ýeňse tarapyna çykyşyp gaýdýardylar. Esen indi Ahmediň ýatan zyndanyny ýatan ýerini gözläp başlady. Berdi aganyň aýtmagyna görä, zyndan meniň oturan ýerimden uzakda bolmaly däl. Ýarym küme bolsa, o maňa hökman görünmeli. Uzak asmanyň ýüzi solak mämişi reňke boýalyp, ýere golaýlaşdygyça goýy gyzyla öwrülip başlady. Dünýä barha ýagtylýardy. Gündogardan örküç-örküç gumlaryň arasyndan Günüň gyzgylt gapdaly tegelenip çykyp başlady. Haý diýmän, ýerden göwresini üzüp barha ýagtylyp ýokaryk galyp ugrady. Ileri-bäri başdaky garaja öýden pes boýly eli tüpeňli adam çykyp, Esene tarap ýöräp başlady. Pes boýly adam barha Esene golaýlap barýar. Emma ol Eseni gören däl bolmaga çemeli, sebäbi ol beýigiň üstüne seredenok. Ol titilerleriň arasynda bir akja tümmegiň depesinde aýak çekdi. Akja tümmegiň ýanyndanam eli tüpeňli uzyn boýly gara telpekli adam dikine galdy. Pes boýly adam gele-gelmäşe tümmegiň düýbünde bir çukura girdi. Hä, şo tümmerip görünýän zyndan bolmaga çemeli. Pes boýly adam zyndany açýan bolmaga çemeli diýip, bärden seredip ýatan Esen çen etdi. Şo pes boýly adam zyndanyň açarçysydyr. Berdi agaň aýtmagyna görä, ol rehimdar gowy adam bolmaly. Pes boýly adam akja tümmegiň düýbündäki çukurdan çykdy weli, edil onuň yzy bile kiçijik akja telpek görnüp başlady. Ahmet tanandan Eseniň ýüregi jigläp gitdi. Ak telpekli, ýuka hywa donly bili guşakly uzyn boýly ýigidi Basaram tanan bolsa gerek, sebäbi Ahmede tarap seredip dikine galjak boldy. Tolgunyp, gepläýjek bolup pyňrandy. Eseniň ýuwaşja, Basar! diýen sesini eşidip, o sesini goýupdy, ýene ýapyryldy. Pes boýly adam Ahmediň ýeňsesinde durdy welin, onuň elini çözýän bolmaga çemeli. Ahmet özüniň boşan ellerini owkalady, ikibaka uzadyşdyrdy. Ahmet Eseniň ýatan depesiniň gaýraragyndan göni guma tarap haýalrak ädimläp ugrady. Pes boýly tüpeňli adamam onuň yzragy bile gelýär. Ahmet howlukman guma dyrmaşyp başlady. Eseniň ýüregi gürsüldäp, begenjinden näme edýäninem bilmän, usullyk bilen aşak-aşak inip, pese düşenden soň, dikirägine galdy-da ýapyrylyp, Ahmediň öňüni gyýalap ugrady. Basaram onuň yzyndan galanok. Bular bir meýdan ylgap indi Ahmediň gelen ýeriniň deňrägidir diýip, çen edip, beýige tarap usul bilen çykyp başladylar. Esen bir üýşmek seline gabat bolup, beýigiň ýokary başyna çykyp gyşardy-da yşyklady. Pes boýly adam ho-o beýigiň üstünde galypdyr. Ahmet özüniň düşen oýundan ýene yzyna gitmek üçin öwrülip başlady. Esen gyssandy. Ahmede tarap ylgamaga pes boýly garawuldan çekindi. Basaryň Ahmede tarap dyzaýanyny görüp, Basar, ýet! diýdi. Basar ýüzüniň ugruna Ahmede tarap ýüwürdi. Ahmet tanyş tapyrdyny eşidip, yzyna öwrülenden, it onuň boýnuna böküp, çyňsap, ýaňaklaryny ýalap başlady. Ahmet ýaňagyny Basaryň ýaňagyna goýup ýetişibildiginden, onuň arkasyny kellesini sypalaýar. Pes boýly adam bu ýagdaýy görüp, bu möjek sypat itiň nireden peýda bolanyny bilmän, haýran galyp dur. Ahmet begenmekden, tolgunmakdan özüni dürsedi. Basaryň ýeke özi bir ýere gelen däldir. Belki Esen bilen, ýa kakam bile gelendir diýip, oýlanyp bolmaga çemeli. Töweregini gözläp başlady. Basaram onuň synyndan çekip, Esene tarap idekleýär. Idilip barýan Ahmede tarap pes boýly adamam oýa inip başlady. Iki gözüni pes boýly garawula dikip, götinläp barýan Basar Ahmedi goýberip oňa tarap topulanda, Dur, Basar! diýip Ahmet gygyrdy. Basar sakga durup, yzyna, Ahmede tarap öwrüldi-de, ýene onuň synyndan tutup idip başlady. Aşak inen garawul şo duran ýerinde doňan ýaly durdy. Bu ýagdaýy görüp ýatan Esen birden turup, begenjinden Ahmede tarap topuldy. Gele-gelmäşe ol Ahmedi gujaklap, Kakam, ejem, Ýusup gurgunmy? Olar seni gaýgy edýärler. Ahmalykda düşdüm-dä, diýip, Ahmet müýnli ýaly bolup ýüzüni sallady. Birazdan soň öz ýoldaşy Berdi Hellügiň oňat adamdygyny, köp çagasynyň, gowy aýalynyň bardygyny, öz günäsi üçin ony Şagulynyň atandygyny Esen gürrüň berdi. O zalymlar senem tutup, meň üçin atarlar. Esen, bahymrak bu ýerden gaç. Berdi Hellügiň ak kümmede baryp, Gandyma Şagulynyň teklibini gowşurandygyny Esen Ahmede gürrüň berdi. Şagullar ak kümmede çozup biziň bilen uruşdylar. Soňam ýeňlip yzyna gaçdylar. Amanguly bilen Işanguly ýesir düşdi. Işangulynyň boýnunyň ýüzüni ok çalaja sypjyrdypdyr. Gorkusyna jögülik edip basyrynyp, ýapyrylyp ýatyr diýip Esen soňky bolan wakalary Ahmede ýekän-ýekän gürrüň berdi. Olar ölendir öýdüp, Şaguly iki oglunyňam ýasyny tutup otyr. Bulaň gürrüňini diňläp duran Garawul öňe aşak inip, bulara tarap ýakynlap başlady. Oňa syn edip duran Basar hyňranyp oňa tarap topulanda, Esen ony saklady. Garawul golaýraga geldi. Gurban aga, bärik geläý, diýip, Ahmet ony çagyrdy. Ak sakgal, pes boýly, agaç etli adam gelip, Han ogul, gaç, başaryp bilseň, Ahmedem özüň bile alyp gaç. Şaguly iki oglundan aýryldy. Oň gandymdan ýaňa içi otdur. O sizi öldürip, ogullarynyň ganyny alar, diýip, başlanyndan Esen oň sözüni kesip, Agam, agşam iňrik garalanda Ahmedi şöýlük çykaryp bilmezmiň? Şonda biz ikimizem gaçyp gutulyp bilerdik diýdi. Agşam iňrik garalanda men Ahmedi şöýlük getireýin. Siz nähili edip pyýada gaçarsyňyz? Olar atly siziň yzyňyzy çalyp derrew tutarlar. Agam men at taparyn. Olary tutdurmaryn. Sen agşam Ahmedi şu ýere alyp çyk diýip, Esen ol adama ýalbardy. Arkaýyn bolaý. Agşam Ahmedi getireýin. Ýöne ele düşseňiz, olar sizi atar diýip, pes boýly adam Ahmedi getirmegi boýun aldy hem ele düşürmezligi pugta tabşyrdy. Indi Hanogul biz gideli. Köp eglensek Garagul yzymyzdan geläýer. Ol myrtar adam. Soň maňa-da sag bol aýtmazlar. Ahmet jan, ýö gideli diýip, goja Garagul ýalbardy. Olar bilen agşam duşuşmagy wadalaşyp, Esen yza çekilip barýan Garagula, Gurban aga, siziň ýagşylygyňyzy hiç wagt unutmarys diýip gygyrdy-da, begenip yzyny ylgap gitdi. Esen ylgawyny depä dyrmaşdy-da, gelip ýene ýaňky ýatan gizlin ýerinde, gür seliniň pürleriniň aşagynda gizlendi. Bu wagtlar Ahmet öňde, Gurban aga-da yzynda akja tümmege ýetip barýardylar. Esen depäniň üstünde ýatan ýerinden Ahmet bilen Gurban aga syn edýärdi. Ahmet tümmegiň aňry gapdalyna geçip durdy. Gurban aga onuň elleriniň arkasynda daňdy. Ahmet basgançak bile aşak düşüp, zyndana girip gitdi. Esen uludan demini aldy. Agşam Gurban aganyň Ahmedi getirip berjegine Esen ynanýardy. Ahmet bilen sag-aman gaçyp gidip biläýsem. Ahmedi ölümden sypdyryp biläýsem diýip Esen begenip bolsa dekip başlady. Ahmedi gaçyrandan soň Gurban aga Şagula näme jogap bersin diýip Esen ýene gaýga batdy. Ahmet üçin o rehimdar gojany atarlar. Gurban agany bu ganhorlaň elinde goýup, Ahmet ikimiz gaçyp ötägitsek o nähili bolar? Gurban aga bilen Ahmedi öz atyma mündürip goýbersem, men özüm ak kümmede pyýadalap aşyp bilmezmikäm? Gijäň salkynynda ýol ýöremek maňa kyn bolmaz. Esen ak kümmediň ýolunyň gaty uzakdygyny hem agyrdygyny ýadyna salyp, uludan dem aldy. Gün günorta boldy. Bir atlynyň uly ýol bilen Mergen öleniň oýuna inendigini Esen şo beýik depäň üstünde bukulyp ýatan ýerinden yşyklap gördi. Şagulynyň gözegçilik edip ýoluň töwereklerine aýlanyp, gezek-gezegine iýip-içip dynç alyp, Mergen ölene inip çykyp ýören atlysy ozalam kändi. Emma bu gezekki gelen atly welin has üýtgeşikdi. Ol atlynyň gelýänini gören adam derrew Şagula buşlamak üçin atyny çapdyryp, Mergen öleniň obasynyň günbatar tarapyna eňäýdi. Şaguly dagy bir topar bolup, uly aw öýden çykyp, o gelýän atlyny garşy almaga çykdylar. Ol uly öýüň töwereginiň gaýdy-gaýmalaşygy artdy. Kim goýun öldürmäge, kim ot ýakmaga başlady. Ol atly Şagulynyň gapysyna gelip, atdan düşüp, adamlar bilen görüşmäge başlanda, onuň Işangulydygyny Esen derrew tanady. Bir aýal, Işangulynyň ejesi Aknabat bolmaga çemeli, gele-gelmäne ony gujaklady. Eseniň gulagy näçe ýiten bolsa, ol aýalyň aglamjyrap Işangula nämeler aýdýanyny eşitmedi. Işanguly gaçyp gaýdyberdimikä ýa ony Gandym syýasat üçin ýörite goýberdimikä diýip, yşyklap ýatan ýerinden Esen pikirlendi. Ujypsyz ýaradar bolup, Işangulyň diri galanyna, Gandymyň eline düşüp ondan sag-aman sypyşyna garyndaşlary begendiler. Soňam adamlaň ýüzi öýe tarap öwrüldi. Ilki Şaguly, soň Oratdybaý, Kasym işan, Çapyk serdar dagy, iň soňundan Pirgulydyr onuň ogullary öýe girdi. Çaý-çörek wagty. Gelen-giden Şagulyny gutlap, Gözüň aýdyň diýenler boldy durdy. Çaý-çörekden soň welin bir adam goýberme diýip, gapa garawul atdylar. Oratdybaý törde, Çapyk serdaryň gapdalynda otyr. Ol gytyk çal saçly, gözi şulrak daýaw adam. O bir hili göwnüýetmezçilik bilen has dogrusy ýigrenç bile Işanguly seretdi. Emma sesini çykarmady. Ýylçyr kellesini toňkardyp oturan Çapyk serdar Işangulynyň gelmezini halanok, oňa şübhe bilen seredýär. Şu lellim halyna Gandymyň elinden sypaýyşyny diýip, Kasym işan geňirgenip Işanguly çiňerildi. Şaguly hiç zat hakynda pikir etmän oglunyň gelenine begenip, körpe ogluna guwanç bile seredýärdi. Gandymyň ýesirliginden, oň zyndanyndan nähili sypyp bildiň, oglum? diýip, Şaguly buýsançly sorady. Agsak kerwenbaşynyň eline ýesir düşüp, oň zyndanyna atylyp, ondan sag-aman sypan bolsa, Şaguly baý, Ogluňa Allaň özi kömek edipdir, diýip, Kasym işan ýaranjaňlyk bilen öý eýesine seretdi. Eşegiň etinden garnyny gäberdip, yzyndanam gara der bolup çaý içip oturan Işanguly, Özi goýbermese, gandymyň elinden sypjak gümanyň barmy diýip, ullakan ala ýaglyk bilen ýüzüniň derini süpürdi. Seni gandymyň özi goýberdimi? diýip, Çapyk serdar dikine galdy. O meni kakamyň üstüne iberdi. Uruşmalyň, gan dökmäliň diýdi. Ýaragyňyzy taşlaň, hökümede boýun boluň diýdi. Kes sesiňi! diýip, Çapyk serdar oň sözüni ýoldy. Ozaldan jetleşip ýören Oratdy baý Çapyk serdaryň öňünde Şagulyny kemsitmek maksady bilen başyny ýaýkady. Döwletliniň çagasy ulaldykça baş bolar. Bidöwletliň çagasy ulaldykça ýaş bolar. Seň bu ogluň öýli-işikli adama meňzeş däl. Agzy çagawuşyň çüňki ýaly saryja. Towşan tüpeňläniňde okuň degmese-de gorkusyna titrär durar. Seň bi semiz körpäňem edil şoň ýaly. Hiç ýerine ok ýa tyg degmändir. Ýöne gorkusyna titräpdir-de, duşmana ýesir düşäýipdir. Indem bolsa getirýän habaryny eset, biz duşmana boýun synmalymyş. Çapgynyň aşagynda boýnumyzy goýmalymyş. Mert adamlar duşman bilen çapyşa-çapyşa söweş meýdanynda kellesini goýýar. Şaguly baýyň ogly bolsa, duşmanyň öňünde dyza çök diýip, bizi töwella edýär, diýip, Şully gözünden ýaňagynyň gasyny bilen akan bulanyk ýaşy eliniň aýasy bilen süpürip goýberdi. Dogry aýdýarsyň, Oratdy baý. Munuň ýaly dogman geçmiş biziň başymyza nälet getirer diýip, agasynyň ýerine han bolmak tamasyny edip ýören Pirguly oň sözüni tassyklap çapyga seretdi. Oratdy baý, biz seniň bilen oňuşjak bolýas. Güýjümizi birikdirip, seň bilen duşmanyň garşysynda bile durjak bolýas. Senem sähelçe zady gyjyt berjek bolup dursuň. Uruş meýdanynda duşmana garşy durup, başyny goýanymyzam bardyr, diýip, Şaguly hyrçyny dişläp başyny ýaýkady. Agasynyň öz ortanjy ogluny göz öňünde tutandygyny aňyp, Wah, Amanguly neresse uruşdan gaýdyp gelmedi. Ol, Ogullagy däldi-le, diýip, Pirguly uzyn ah çekdi. Ol-a bar. Amanguly agam bar ahyry. Bärik gaýtmakam hakyt öz gözüm bilen gördüm diýip, Işanguly biri bilen jedel edişýän ýaly agasyny görendigini aýtdy. Amangulyny ölendir öýdüp ýas tutup ýören Şagulam, Pirgulam, başgalaram gulaklaryny üşerdip, bi geň gürrüňi diňlediler. Gandym çagyrýa diýseler, Akkümmetdäki myhman jaýymyza men bilgeşleýin agsaklap bardym. Görsem, Kakamyň ýanyna meni iberäýiň diýip, Amanguly Gandym bilen Kazakowy ýalbaryp oturan eken. Men içerik giremden soňam, Gandym aga, meň ýaşlygyma garamaň. Meň ýedi çagam bar. Aýalymam göwreli. Çagalamma rehim ediň-de, meni iberäýiň diýip, o ýalbardy. Gandym, Hä. Işangulyny iberäýsek gowy bolardy weli. Arman aýagy diýip başlanda, Amanguly agam oň sözüni kesdi. O ýaraly, Gandym aga. O gidip bilmez. Kakama aýtmaly zady men ondan gowy düşündirerin diýip, ol oda-köze düşüp barýar. Işanguly, Sen Mergen ölene kakaň ýanyna gitmäge ýaramazmykaň diýip, Gandym aga menden sorady. Aýagymam agyranok, hiç ýerimem agyranok diýip, öňünde bökjekledim weli Gandymam, Kazakowam güldi. Soňam ynha kakamyň ýanyna meni iberdiler. Ine gördüňmi? Seň ogullaryň nähili eken. Urşup agyr ýaradar bolup ölüm halyna ýesir düşen bolsa, ol aýry hasap. Gandymyň adyny eşideninden gorkularyna jany çykýar diýip, Oratdy has çöwjäp başlady. Şaguly baý! Menden gaty görme, men bolşuny aýdýan. Sen özüňem Gandymdan it ýaly gorkýaň. O seň gözüň oduny öňräk aldy. Ilki bilen ol Täçgül neressäni urup ker etdi. Soň oň gelinligini, Orazlynyň gyzyny alyp gaçdy. Ahyrda-da o neressäni Gandymyň iti öldürdi. Olardanam başga seň ähli mal-mülküňi Gandym eliňden gaňryp aldy. Häzirem onuň ogly Ahmedi gorkyňa öldürmän saklap otyrsyň. Näme, sen ony aşa gaty etjekmi? O ýesir halynda edil öz gapyňda seň semizje ogluň ýenişdi. Barysy dogry. Edil şu wagt onuň oglunyň ýoguna çykmaly diýip Pirguly gygyrdy. Gandymyň ogluny men öldürtmedim. Men Ahmedi peýdalanyp, Gandymy aljakdym diýip, çapyk söze goşuldy. Işanguly, sen Berdi hellewi gördüňmi? Ol Gandyma biziň habarymyzy aýtmadymy? Berdi hellewi Gandymyň ýanynda iki gezek gördüm. Elbetde, siziň habaryňyzy ol Gandyma aýdandyr. Gandym öz ogly hakda kakaňa näme sargady? diýip, Pirguly Işangulydan sorady. Gandym öz ogly hakynda sözleşmek üçin kakamyň üstüne komsomolyň raýon komitetiniň sekretary Işan Amanowy iberjek boldy. Soňam ony ibermän, meni iberdi, diýip, Işanguly gürrüňe başlanda, oň sözüni Şanazar ýollady. Wah, Işan Amanow gelen bolsa, onuň ganyny gotura derman ederdim, diýip gyjyndy. Hä, aýdyber. Gandym öz ogly hakynda kakaňa näme habar iberdi, diýip, Çapyk gyssanyp sorady. Meň ogluma barmagynam batyrmasyn. Ony ak kümmede meň ýanyma ibersin. Ahmet komsomol çlenidir, oňa azar berse, hökümediň öňünde onuň günäsi artar. Şony kakaňa ýörite tabşyr diýip, o menden sargady. Ogluny peýdalanyp, Gandymy aldajak bolduk weli melgun aldatmady. Indi bize Ahmediň geregi ýok. Ony häziriň özünde öldüriň. Goý kakasynyň jany çyksyn diýip, Çapyk batly sözledi. Jany ýangynly wagty üstümize çozsa, wehim unudar, ýalňyş goýberer. Dogry oň janyny ýakmak gerek. Özünem şagullardan biri bir iş edäýse, has dogry bolar diýip, Oratdy şully gözüni jikderdip, Çapyga seretdi. Bir işi goý Işanguly etsin. Gandym ony azat edip Şagulyny aldamak, oň kalbyna rehim guýmak, ony tora salmak isledi. Edil tersine bolar. Ikibaşdan Işanguly gorkak diýip gyjyt berip ýörler. Goý ol elini gana bulasyn. Adam öldürmäni öwrensin diýip, Kasym işan öz pikirini aýtdy. Işangulynyň ýüzi agaryp pökgi dodaklary sandyrap başlady. Bu ýagdaýy aňan Şaguly, Gandym adamkärçilik edip meň oglum ýesirlikden boşatdy. Ony meň özüme gowşurdy. Men bolsam oň birehimliligine jogap edip, oň ogluny öldürsem. Ylaýta-da bu elhenç işi meň oglum etse, o gaty ynsapsyzlyk bolar diýip, oturanlardan dally isläp, olara ýeke-ýekeden seretdi. Hiç kimden ses çykmanka, Gördüňizmi? diýip, Oratly ýerinden turdy. Men siz bilen goşulyp, duşmana garşy urşa çykman. Duşmany öldürmeli bolanda rehimdar, ynsaply boljak bolsaňyz, men siziň tarapyňyzda däl. Sag boluň, diýip, ol öýden çykjak bolanda çapyk, Oratdy, otur! diýip, oňa azm urdy. Oratdy gelip ýerine oturdy. Işanguly, men bäşatarally, edil şu wagt gidip Ahmedi atyp gel diýip, tüpeňi oň goluna tutdurdy. Işanguly sesini çykarman, tüpeňi eline alyp, daş çykdy. Hiç kimden, Şaguldanam, beýlekidenem ses çykmady. Ýesirdir tussag saklamak üçin ýörite gurulmadyk darajyk hapa, humly zyndanyň ortasynda däli daňmak üçin dikilen agaja arkasyny berip, köne keçäniň üstünde oturan Ahmet, ýokarsyndaky kiçijik deşige seredip, günüň ikindi ýerine baranyny çen edip, günüň ýaşaryna howlugyp otyrdy. Meni boşatmak üçin Esen ýörite yzyndan basaram alyp gelendir. At getirdilermikä? Ýaraglar barmyka? Duşmanyň elinden gaçyp-sypyp bolarmyka? Şular ýaly aladalar bilen bahamrak agşam düşerini dileg edip otyrka, birden kümä tarap golaýlap gelýän at toýnagynyň sesini eşidip, Ahmet dikrägine galdy. Meň duşmanyň eline düşenimi, şu iç ýanly dar kümede oturanymy kakam dagy Berdi agadan eşidendir. Meň bu ýerdedigimi bilenlerinden soň kakam dagam ýatmaz. Bir atly kümä tarap gelýä gör kimkä? Ýakynlap gelýän at toýnagynyň sesi kümäň içinde oturan Ahmede has gowy eşidilýär. Ol dükürdi barha ýakynlap, kümäni sarsdyryp gelýär. Atlynyň Şagulynyň gapysyndan bärik gaýdanyny Ahmet. Atyň dükürdisinden aňdy. O zalymlar ýene näme hyýala mündülerkä diýip, Ahmet gaýgy edip otyrdy. Atly kümäň gapysyna golaý gelende, Ahmet ýerinden galyp, gapyň jaýrygyny ynaşyklady. Şagulynyň gyr atyny Ahmet tanady. Üstünde eli bäşatarly Işanguly tum ýaly çişip otyr. Oň ýüzüniň reňki öçgün. Ol yzyna seredip, Tizräk gel! diýip, sandyrawuk ses bile gygyrdy. Ýap-ýaňyja-da zalymlaryň elinden syparyn diýen umyt bile oturan Ahmet Işangulynyň ýüzüni, onuň reňkiniň öçüksidigini görüp, sesiniň sandyrawuk çykýanyny eşidip, rejäň oňat däldigini aňdy. Indi şu tetiniň elinden ölmeli bolarmykam diýip, o kemsindi. Açarçy garry haýal geldi. Oň garyşda bişen elleri gulpy açyp bilmän sermeleýärdi. Köp şatyny gören gara gözleri gaýgy bilen Ahmet tarapa seredýärdi hem ýaşarýardy. Gapy açyldy. Ýaşuly içerik boýnuny uzatdy. Oglum. Bolýa, atam, diýip, Ahmet daş çykmak üçin gapa gelende ýaşuly çalaja, Bizden razy bolgun, oglum, diýdi. Ahmet daş çykandan soň, goja onuň arkasynda daňylan elini çözjek bolanda, Çeşme! diýip, Işanguly gyssanyp gygyrdy. Eli arkasynda daňylgy Ahmediň, öňden gyr atyň üstünde eli tüpeňli toňkarylyp oturan Işangulynyňam yzdan tirkeşip guma tarap haýal ugranyny gören Begnazar begençli ýaly bolup, Şagulynyň ullakan ak öýüne tarap girip gitdi. Olaryň yzyndan garaba-garaba barýan açarçy ýaşula Begnazar ünsem bermedi. Açarçy ýaşuly guma dyrmaşyp ugran Ahmede söýgi bilen, atyň üstünde piýesini açyryp oturan Işangula ýigrenç bile garap, olaň yzragyndan barýardy. Gumuň depesine çykyp, Ahmet aňryk inip başlady. At has depeden aňry inip ugrandan Işanguly tüpeňini galdyryp okuna sürdi-de taýynlandy. Dogumly ýaş ýigidiň atylyşyny görmejek bolup ýuwaş barýan goja, Munuň itli ýoldaşy uzakdamyka? Men Işangulyny gün ýaşýança güýmäp bilmezmikäm diýip pikirlendi-de, doňkuldap depä tarap ylgady. Ol guma çykyp seretse, Ahmet oýa düşüp, uly seliniň düýbünden aňry geçdi. Işanguly ýaňky seliniň gapdalyna baryp tüpeňi Ahmede çenän wagty, topba seliniň düýbünden Basar edil arslan ýaly böküp, onuň arkasyna hopba boldy. Daýaw it Işangulyny alyp, badyna atdan agyp gaýtdy. At ürküp yzyna böküp öwrülende, gumdan aşak inip gelýän ýaşuly pete-pet bolup atyň uýanyndan tutup ýetişdi. Basaryň yz üstüne ylgan Esen Işangulynyň elinden sypyp ýere gaçan tüpeňi aldy-da, Ahmediň elini çözüp, gyz ata mündürdi. Tüpeňi hem Ahmediň eline berdi-de, yzyndan galma diýip örän çalasyn ylgap, öz atyna ýetişdi. Ýol bilen gitseler, ele düşer öýdüp, gorkularyna ýolsuz gum bile özlerini alalara urup, Esen dagy gaçdy. Basar hem Işangulyny taşlap, öz eýesiniň yzyndan ýetdi. Goja bi işleriň beýle çalt bolşuny geň görüp, Esen dagynyň yzyndan haýran galyp seredip durdy. Olar tümmeklerden aşyp, arany mazaly açanlaryndan soň, ol baryp Işangulynyň kellesini galdyrdy. Äpet möjek. Boýunym ezdi, diýip, Işanguly zordan gepledi. Dogrudan hem onuň boýnunyň ýüzünden gan durman akýardy. Men oba habar bereýin, diýip, goja oba tarap gaýtdy. Işangulynyň Ahmede atan tüpeň sesi wagty bilen eşidilmedi-le diýip, içinden pikir edip, diňşirgenip oturan Şagulynyň ynjalygy gaçdy. Begnazar, bar seret-le, tüpeň sesi çykmady-la, diýip, işige golaý oturan inisine buýurdy. Begnazar daş çykyp, açarçy gojanyň ýetip gelýänini gördi. Açarçy goja gele-gelmäşe, Hany, Şaguly baý, diýip, Begnazaryň deňesinden geçip öýe girdi. Şaguly baý, men olaň yzragyndan barýadym. Men guma çykamda, olar gumdan aşyp aşak düşen ekenler. Birden ýolbarsmy, gaplaňmy, bilmedim bir ullakan möjek çykyp, atyň üstünde oturan Işangulynyň arkasyna hopba boldy-da, ony atdan agdardy. Onýança bir adam gelip, Ahmedi seň atyňa mündürdi, diýip, Goja bar bolan işi sojap gürrüň berdi. Şaguly zöwwe ýerinden galdy. Oň yzy bilen öýde oturanlaň bary ýerinden turdy. Her kim tüpeňini alyp guma tarap ylgady. Şanazar, Begnazar, Çapyk serdar dagy Işangulynyň ýanyna hemmeden ilki geldi. Onuň kellesini galdyrdylar. Soň dik oturtdylar. Onýança Şaguly, Oratdy, Pirgulla geldi. Iň soňundan Kazym işan geldi. Bir ýerden düýe ýüňi tapyp otlap, itiň dişiniň geçen ýerlerine kül basyp, onuň ganyny sakladylar. Soň Şanazardyr Begnazar hersi bir goltugyna girip, götergilän ýaly edip ony öýe alyp geldiler-de, törde ýelek düşekçede ýatyrdylar. Derrew ejesi bilen aýaly we başga aýallar oň daşyna tegelendiler. Şaguly, Oratdybaý. Gandyma beren möhletimiz ertirdir. Ol bu gün ak kümmetde arkaýyn ýatar. Onuň ogluny ýolda biziň adamlarymyz tutar. Eger tapyp, kakasyna gowşaýsa, onda bu gije olar toý tutarlar, diýip, Çapyk Şagul daga ýüzlendi. Häzir atlaryň. Duýdurman ak kümmede çozalyň. Begnazar, atlary getir. Şanazar üçimiz öňden gidip, Ahmediň yzyndan ýeteliň. Işanguldan sypsa-da, o Çapykdan sypmaz, diýip, ol özüni öwdi. Soň, Şaguly, siz Oratly ikiňizem biziň yzymyzdan ugraň. Düýelere çelekleri ýükläp yzdan gelsinler. Bu gün daňdan Akgümmeze çozarys. Ertesi uzynly gün uruşmaly bolaýanda-da suwsuz howar bolmaz ýaly ähli çelekleri alyp gelsinler diýdi. Çapyk Şanazar, Begnazar atlaryny öňden sürdüler. Olaň yzy bile basmaçylaryň ählisi atlandy. Esen bilen Ahmet garaňky gatlyşýança özlerini guma, alalyga urup gaçdylar. Garaňky mazaly gatlyşandan soň, atlaryny maýdalyna sürüp, ýoluň gyrasyny syryp, ak kümmede tarap ugradylar. Eseniň gulagy mis ýaly, gözleri edil durnaň gözleri ýaly gijelerini örän uzakdan görýär. Şagulynyň adamlaryny görende ýoluň gapdalynda gizlenýär. Olar bolmadyk wagty ýol bile gidýär. Şeýle-de bolsa olar arkaýyn däl, tüpeňleri ellerinde taýýar. Olara Basaram kömek edýär. Ol uzakdan görgür hem örän duýgur. Etel-tütel zat görse, bir hili çyňsaýan ýaly edip, edil gürlejek bolýar. Esen bolsa onuň çala gymyldysyna düşünýär. Çapyk dagyň yzdan gelýänini Basar aňyp, depäniň üstüne çykyp çala çyňsady. Esen onuň ýanyna baryp, yza uzak seretdi. Ahmet, yzymyzdan kowgy gelýär. Olara ýol berip, duýdurman yzlarly gidibereli. Ýa-da atyşyp olary gorkuzalymy diýip Esen sorady. Esen, ýoldan sowlaly. Goý olar geçip gitsinler. Bize olaň yzy bile gitmek peýdaly bolar hem biraz dynç alarys diýip Ahmet bir hili ýadaw görnüşde sözledi. Ýoluň gapdalyndaky depäniň ýeňsesine geçip Esen bilen Ahmet yzdan gelýän kowga ýol berdiler. Esen atyny ýoldaşyna berip, özi pyýadalap ýoluň ýakasyna golaýlady-da, bir sazaga gabat bolup durdy. Esen uzak garaşmaly bolmady. Ýakynlaşyp gelýän üç sany atlyny tiz gördi. Çägäniň üstünde ýöreýän atlaryň toýnagynyň sesi ýok. Özlerem gürleşmän ümsüm gelýärler. Has golaýdan geçenleri üçin Esen olaryň kimlerdigini çen etdi. Ýoldaşynyň ýanyna baryp, Çapyk güle Şanazardyr Begnazar üçüsi geçip gitdi diýip, Esen oňa gürrüň berdi. Çapyk serdaryň münüp barýan atyny, Men-ä seň mel atyňdyr hasap etdim. Janawer şatanak baryny gördi diýip, Ahmet gynanç bilen atyny ýatlady. Iki ýoldaş ýoluň gyrasyndaky depäniň üstüne çykyp, töweregine seredip ep-esli durdular. Beýle köp durduk-la, diýip, Ahmet ýoldaşyna soragly garady. Ýene biraz duraly. Şulaň yzynyňam geläýjek ýalylygy bar, diýip, Esen ýene mergen ölene tarap seretmäge durdy. Jahan garaňkylaşdygyça, asmandaky tegelek aýyň şöhlesi artyp, töwerek süýt çaýylan ýaly ýagtyldy. Çölüň köp ýerleri Eseniň gözüne görünýärdi. Ahmet, göwnüme bolmasa, mergen ölen tarapdan atlylar bäri süýşüp ugrady. Ýene biraz duraly, diýip, Esen ýoldaşyna maslahat saldy. Asmanyň ýüzi arassa, ýyldyzlar ak patrak bolup asmanyň ýüzüne ýaýrady. Birden gepleşýän adamlaryň sesi has golaýdan eşidildi. Oýa düşüp Esen atyny Ahmede berip özi ýene ýoluň gyrasyndaky şo öňki gözegçilik eden ýerine, gaba sazagyň düýbüne baryp gizlendi. Atlylar ýakynlaşyp gelýärkä. Atlylar ýakynlaşyp gelýärler. Olaryň käbiri bir zat aýdybam goýberýär, emma Esen oňly düşünip bilenok. Atlylar başly-barat bolup Eseniň deňinden geçip başladylar. Ähli atly geçip gutarýança Esen gymyldaman durdy. Soň ýoldaşynyň ýanyna gelip, Ahmet gideli diýip Esen atyna münüp, ýolsuz gumuň içi bilen atyny dözümliräk sürdi. Hemmesiniň deňinden ötüp, ýola düşäýsek, aç janawerler üçin ýeňilräk bolardy diýip, Ahmet pikirlendi. Urşuň äli şatysyny gören egni çinli komandir sen nirden aljak? Uruş meselesinde az-kem düşünäýjek diýjegiň Burunow, olam Gandymyň öz orunbasary. Onuňam işi özüne ýeterlik. Şoň üçin ähli zadyň aladasyny özi edýär. Agsaklap Gandymyň bir özi ylgaýar. Uruş taktikasyny bilmese-de, Onuň ikinji orunbasary Kazakow, komandirlerem Işan Amanow bilen Artyk mugallym aňly-düşünjeli, edermen adamlar. Gandymyň özi ömründe komandirlik etmedigem bolsa, Birinji jahan urşunda edermenligi üçin sylag aldy. Graždan urşunda bir sylagam almady. Emma baýlara, ejizlere garşy uruşmagy, kulaklary, basmaçylary ýigrenmegi öwrendi. Ol iň soňunda Işan Amanowyň ýigitleriniň arasyna baryp, şu gün daňdanky boljak uruş hakynda düşünişmek üçin Ýoldaşlar diýen wagty biri onuň sag egnine elini goýdy. Ol geňirgenip yzyna seretdi-de, edil doňan ýaly bolup durdy. Esen? Onuň aňyr tarapynda uzyn boýly ýaş ýigit Ahmet. Agsak komandir kerwenbaşy agsaklap baryp ogluny Ahmedi gujaklady. Hiç söz diýmän, şo gujaklaýşyna biraz durdy. Duşmanyň Şagulynyň ýerzeminden, Kasym işanyň däli saklaýan kümesinden, basmaçylaryň zyndanyndan bu ýaş ýigit Ahmet nähili sypdyka? Ol ogluny gujagyndan sypdyryp, agsaklap baryp Eseni pugta gujaklady. Sag bol, inim, sag bol, diýip, onuň arkasyna kakdy. Hiç wagt ýatdan çykmaz. Seň beden ýagşylygyň hiç wagt meň ýadymdan çykmaz. Işan Amanow öz komandiriniň, öz uly ýoldaşy Gandymyň ogly Ahmediň içýanly zyndanda horlanyny ýatlap, ýa ekiztaýy oglunyň duşman golundan sypyp gelenine begenip ýörşüne düşünmän, Gandym aga, we ýoldaş komandir, gözüňiziň ýaşyny süpüriň diýdi. Gandym şatlyk bile ýigitlerine ýüzlendi, Ýoldaşlar, şu daňdanky söweşde biz basmaçylaryň soňuna çykmalydyrys. Geçen söweş, biziň güýjümiziň has artykdygyny görkezdi diýip, Gandym ýigitleri daňdanky uruşda örän batyr deprenmeliliklerini düşündirdi. Komandirler ştaba gelmeli diýen habary iberip, Gandymyň özi Esen bilen Ahmedi goltuklap, Şagulynyň myhmanhanasynyň gapysyna geldi. Ýusup, bäriňe bak! diýdi. Ýusup bärsine bakyp, kakasynyň şatlyk bilen gapynyň agzynda ýylgyşap duranyny görüp, Kaka, näme bar? diýdi. Onýança Ahmet kakasynyň goltugynyň aşagyndan sümlüp öýe girdi-de, Ýusuby gujaklady. Ekizler, iki dogan. Ikisem hor. Biri zyndanda ýatyp horlansa, beýlekisi ýaradar bolup horlandy. Köpi gören Gandym ekizlerine seredip, jaýyň çüňkünde dur. Onuň gözleri ýagtylýar, dodaklary ýyrşarýar. Komandirler ştaba gelenden soň, çüýşeli çyraň daşyna üýşüp, Gandym dagy Eseniň gürrüňini diňlediler. Olar gelýän duşmanyň sanynyň näçedigini, ýaraglarynyň nähilidigini Esenden takyk eşitdiler. Olaryň güýçleriniň nähili hereket edýändiklerini, öňem gapdal dozorlarynyň nähili gelýändiklerini takyklap, öz komandirleriniň ýigitleri bilen duşmany nähili garşy almalydygyny kagyzyň ýüzünde bellediler. Gandym öz komandirlerine takyk buýruk berip ýola salýarka, iki dogan ekizler bir çüňkde tüzüşjek goç ýaly, maňlaýlaryny degrip öz başyndan geçenleri bir-birine gürrüň berýärdiler. Ýary gijeler otrýad duşmanyň garşysyna ýola düşdi. Artyk mugallymyňam, Işan Amanowyňam, Burunowyňam öz ýigitleri bilen aýratyn ýöremeli ýeri, hereket etmeli işi bar. Ýene Eseniň işinden kyny ýok. Ol ýanyna ekizleri kömekçi edip alyp, razwedka gitdi. Öňem gapdal dozorlaryna duýdurman, duşmany nähili gabamalydygyny Gandyma habar berdi. Akkümmediň oýunda rahat ýatan otrýadyň üstüne duýdurman çozmak üçin, entek ara daş diýip, aý aýdyňda arkaýyn gelýän basmaçylaryň daşy duýdan salyndy. Şaguly gaçjak sypjak boldy. Ýok, sypar ýaly däl. Otrýad gowy taýýarlyk görüpdir. Ähli ýüze çykjak ýagdaýlara öňünden çäre belläpdirler. Oratdy baý öz ogullary bilen garşylyk görkezdi. Bir oglunyň döşünden ok degip atdan ýykyldy. Özi sag elinden ýaradar bolup, emma başga bitiren işi bolmady. Daň atdy. Çapyk serdar sypyp barýar. Esendir ekizler onuň yzyndan atlaryny ýüzin saldylar. Ýesirleri hem olaryň ýaraglaryny Akkümmede eltmegi Kazakow bilen Brunowa buýrup, öz ýanyna Işan bilen Artyk mugallym alyp, ekizleriň yzy bilen Gandymam daýaw gyralyşan çapdyryp gitdi. Ahal atlary näçe güýçli, näçe ýyndamam bolsa, agyr gumda ýolsuz ýerden sürlende güýçli alaşanyň ýagdaýy başga hili bolýar. Gumdan aşyp oýa düşüp, oýdan geçip, gumdan aşyp, gyr alaşa ekizler bilen arany barha ýygryp ugrady. Şagulynyň ýyndam atyny kowup barýan Ahmet başyny öwrüp, yzyna ýoldaşlaryna, Ýusup bile Esene seretdi. Olaram atlaryny aýgarlygyna sürýär. Emma ho-ol yzdan, alaň çägeden inip gelýän kakasyny görüp, ýigit başyny ýaýkady. Eline tüpeňini alyp, çapykdan çenäp atdy. Ýok, ara uzak. Okuň golylaşanogam. Gara at bilen dor at, Şanazardyr Begnazaryň atlary durdugyça yza galýar. Olary tüpeňleseň, indi urmagam boljak. Emma mel atyň aýagy güýçli. Sakar bujagaz görünýän atlara eýgerder ýaly däl. Çapyk göz görtere sypjak, mel at ony alyp çykjak. Bu ýagdaý hemmeler üçin aýdyň boldy. Çapygyň gaçyp gutuljagyna diňe Ahmet däl, Esenem, Gandymam düşünýär. Olar atlaryna näçe gamçy ursalar hem peýdasy ýok. Sakar barha arany açyp barýar. Birden Ahmet iki barmagy bilen diliniň ujuny çalaja epläp, içine demini mazaly çekdi-de, bir jynssyz sygyrdy welin, mele at ýuwaşap, yzyna öwrüldi. Ahmet ikinji gezek sygyrdy. At yzyna öwrüldi. Üçünji gezek sykylyk eşiden at üstündäkini uranyna, debsilänine bakman sykylyga çagyrylýan tarapa garşy ugrady. Bu ýagdaýy Ýusubam, Artyk mugallymam gördi. Yzdan bular bilen arany ýygryp gelýän Gandym agsak oglunyň sygyryşyny, mel atynyň yzyna öwrülişini görüp guwanç bile ýylgyrdy. Çapyk serdaryň dünýäsi daralyp başlady. Ol hökman ele düşjek. Atyň jylawyny bir ýana sowýar. Ýok, at duranok. Ol barha Çapygyň duşmanyna tarap ýakynlap barýar. Çapyk elindäki gamçysy bilen mel atyň owadan kellesine ýetişibildiginden genjip başlady. Ahmet ony görüp, özüni saklap bilmän tüpeňi çeýnedi, onýança, Atma! diýip Gandym gygyrdy. Gandymyň sesi gijä galdy. Ahmediň tüpeňi atyldy. Tüpeň atylan badyna ýylçyr kelle adam atdan agdy. Üstündäkiden boşan mele at göni Ahmede tarap gaýtdy. Ahmet gyz atdan böküp düşdi-de, mele ata tarap okduryldy. Bara-barmaşa mele atyň boýnundan gujaklady. At özüniň ýumşak dodaklary bilen Ahmediň horja ýaňaklaryny ogşady. Kitabyň soňy. Kitap körleriň Türkmen döwlet kitaphanasynyň studiýasynda ýazga geçirildi. Ýazga geçiren ses režissýor Husan Ataýew, okady Setdar Abdyýew. 2004-nji ýylyň Baýdak aýy.